Essalawmaleýkim. Janyňyz sagmy watandaş. Armaň. Vay tüweleme. Geliň geliň watandaşlar geçiň töre geçiň. Чем больше лайков, тем больше зрителей. TikTok akkauntymyzda bar atak edýärler. Bir iki sany wideomy edipdirler biri sany wideomy edipdirler biri Farhadyň wideosyna biri Işgärler siziň hasabyňyzy bar. Bulara žaloba beripdirler. TikTok nämesine žaloba berýär onam bilemok. Hawa. Apelýasiýa edýän peýdasam ýok. Aý garaz hökümet ýurt Türkmenistandaky hökümet meň bilen konkretno göreşýär watandaşlar. Konkretno. Konkretno. Öz göwni ýetmänsoň, halkyň agzybirleşýänini görüp, şu zatlary dagatjak bolup, elinden gelenini edýär. Men size aýdaýyn, hatda on adam bir ýerik üýşseňiz, şondanam gorkýar şu hökümet. Bar-a, on sanaňyz üýşseňiz bir gapdala, bir ýüz sanaňyz bolsa göni bar-a, Prezident ýatanam bolsa turýa şo gün. 100 sany adam bir ýerik üýşse. 100 sany adam bir ýerik üýşse. Salowmaleýkim geliň geçiň töre geçiň. Aleýkim salam Sefa bey nassyňyz. Mera mera salam onlaýn salam. Tak salam Spartak Mustafa. Arina. Gowumy jan sagmy Arina. Arina bu arada tanamaýanlaryňyz bar bolmagyňyz mümkin. Arina bu ýoluň ilkinjilerinden, tanaýan tanaýar ony. Arina bu ýoluň ilkinjilerinden, tanaýan tanaýar ony. Ýöne oturmak gerek däl. Bu ýolda ilkinji çykanlardan, ilkinji göreşenlerden we begendirýän zat bir wagtlar görnüp, soň ýitip gidip, täzeden ýene oýanyşyp, ýene şu göreşe goşulmaklary bizi begendirýär, elbetde. Beýleki ýatanlaram turar diýip, beýleki ýatanlaram turar diýip umyt Umydyňy kesmäň watandaşlar, umydy kesmek gerek däl. Halkyň 90 göterimi nägile we ýurdam çökdi, hökümedem çökdi. Birazajyk köpelsin, sanymyz bir 400-e 500 etsek, ýaňky Alparslan Begenjow diýilýän bar-a, nemäň kim şo öwüp arşa galdyrany, şo barada aýtjak zatlam bar. Onuň kakasy Bega Küdür diýýärler. O barada aýtjak zadym bar. Birazjyk köpelsin watandaşlar. Hawa. Hany watandaşlar salam. Nury abi sesiň gidiyor internet çekmiyor galiba. Vallahi bilmiyorum ya. Ne olýa. Doňýa agam tiktogyň diýä ýene başlatda şo problema. O näme üçin çekildi. Sesim normalny gelýämi watandaşlar? Efir doňýa diýä. Beh o nähili bolýaraýa. Da efiri şu wagt açdym eýýäm nädip Doňýaraý bi. An ýazyň watandaşlar kime gowy gelýä kime An ýazyň watandaşlar kime gowy gelýä kime kes Hemmede doňanok diýýä käbirlerinde gowy käbirlerinde doňýa Dogry onda mende mende kemçilik ýok çünki mende ana ýokarda sagda gök Neme ýaşyl ýanyp dur. Ýagny internet normalny bolsa ýanýar şol. Näme goluboý diýip aşagyma girip barlap gitdiňmi Amsterdama gelip. Hä? Ýa işiň şomy? Galyboýlarmy işiň? Mekan. Sediň doňýa. Şu wagt normalny dämi watandaşlar? Bolýa. Hmm, bolýa watandaşlar. Men size zat aýdaýyn adamlar. Ýurt bar a konkretny çökdi o watandaşlar. Konkretny çökdi. Näme üçin diýseňiz, maňa ýazýarlar, agam diýýär, ýurtda diýýär şeýle bir maşenstwo ösdi. Maňa ýazýarlar, agam diýýär, ýurtda diýýär şeýle bir maşenstwo ösdi diýýär. Şeýle ösdi welin diýýär bar-a, Arzyňam diňlenenow, nirä barsaň baraý diýýä. Oň üstüne bir giden hojalyklar dagap otyrow agam diýýä. Nälik bollaý bu ýurt diýýä. Ýaşar ýaly bolmadow diýýä. Asuda asmany göte sokaýmaly bollow diýip aýdýalar maňa. Arza-şikaýat diňlenenok diýýä. Eý, çerreler! Sizem-ä bir gapdaldan sokup otyrsyňyz-aý, çerreler! Çerreler! Sizem-ä bir gapdaldan sokup otyrsyňyz-aý, çerreler! Berdimuhamedow Gurbangulyň aňar tarapy. Çerrelerem-ä Briks bet bilen halky sokup otyr. Bir gezeginde pul gazandyrýarlar diýýä. Onnoňam diýýä, ana, bir gezek gazanyp görýä diýýä, öý normalnyý, ana, 5 million berip 20 million gazanýa-da diýýä, soňky sapar bar puluny getirip goýýaram, onuň puluny gidirýä diýýä. Ana şon ýaly zatlar gidip dur o taýda. Briks bet diýdi, ýa pully kartlar, oýunlar. Özüňizem eşitýänsiňizdirlaý-ow. Tik-tokda puluny aldyryp ýören haýsy, Aý siz pylan zat utduňyz, näme etdiňiz diýip maşenstwo. Häzir boluň adamlar, şu döwür edil häzir ýaman kyn döwür bolandyr. Puluňyza, zadyňyza ýaman eýe çykyň, puluň, puluňyzy bereňizden soň gitdi boldy yzyndan seredip galýaňyz diňe. Arzyňyzy aýdyp, arzyňyzy diňletjek edara galan däldir, men size aýdaýyn. Türkmenistanyň içinde gaty erbet maşenstwo ösdi we bu Türkmenistanyň içinde gaty erbet maşenstwo ösdi we bu zatlary indi saklamak başardanok Türkmenistanyň hökümedine. Olar diňe özüniň postuny goramak bilen başagaý adamlar. Olar indi bu zatlara elem degenok, diňe özüniň posty bilen. Şu wagt alan allyňky boldy ýurduň içi. Pul bermäň hiç kime. Destvitelno maşenstwo, pully kartlar, o pylan zat kartlar, o pylan zat Näme etseň näçe pul gazanýaň diýlen zatlara absolýutno ynanmaň. Öňküjäňizem ýitirersiňiz pul gazanjak bolup. Hany birazjyk sanymyzy köpeldeliň. Ýaňky Alparslan Begenjew seniň nädip çempionlygy alanyňa çenli aýdyp berjek. Hawa. Wolny barbaň Prezident Şamynyň nädip finansirut edip ýörenligi, o zatlara çenli häzir aýtjak. Makka žopaň wa kakaň dogan oglan insi. O barada-da häzir aýdyp berjek. Makka žopaň, trener. Binamys bir topar, binamys bolşup ýörmäň dänim, abraýyňyzy, mertebäňizi goraň ilki. Dünýä gyzyl medal alyňda näme? Bu ýaňky Begenç, Alparslan Begenjow diýilýäniň kakasy olam bir özüne göwni ýetýänje adam, ýagny boksýor zat diýýär wagtynda, sportsmen diýýär watandaşlar. Ýöne şony Gugo bar-a Ebabekir. Şol bilen Merdan Batyr ýegen ikisi bilelikde urup üstüne siýip masgara edip bular ýaly zatlaram habarlar gelip dur watandaşlar. Ýagny bu zatlary Ýörite wideo çekmegimem mümkin ýöne men size aýdaýyn häzirem şol ogry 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 öňki endiginden galmaýar diýýärda şon ýaly bularam köp çempionatlara pul pul bilen satyn alyp zat edip medal getirip pul bilen satyn alyp zat edip medal getirip Himiýa zadam ulanyp, sportda ulanylmaýan zatlary ulanyp, pul goşup, pul berip satyn alyp ýasama abraýlary balaý watandaşlar-ow. Hiçsiniň bara normal abraýy ýok. Men size aýdaýyn. Mertebe barada gürlemäne hakyň ýok seň diýýä. Natan Mertebe barada gürlemäne hakyň ýok seň diýýä. Natan nätanyş. Hawa siziň siziň hakyňyz bar hawa mertebe barada. Tüweleme Arkadagyňyz gaty mertebeli-la siziň bara. Arkadagyňyz şeýle bir mertebeli, mertebesiz adamyny mertebeli dik goýduňyz. Hawa. Mertebesiz adamyny mertebeli dik goýduňyz. Hawa, mertebesi nol adamyny mertebeli, abraýly edip goýduňyz hawa. Siziň hakyňyz bar hawa. Arkadagyňyz başyňyz iýsin. Agam haçan basylýaňaý diýýä. Sizi nesip bolsa. Kanundan çykan bolsaňyz. Siziňem hasabyňyz ýöredilýändirlaýow. Ýurt hiç haçanam bir adamyňky bolup bilmeýär. Ýurt hiç haçanam bir adamyňky bolup bilmeýär. Siziňem hasabyňyz bilmeýär. Siziňem hasabyňyz ýöredilýär. Hawa. Ýurduň içi maşennik doly, ogry, kezzap doly, maşgalalar şoň üstünde, maşennikleriň üstünde dagap ýatyr, çöküp ýatyr. O zatlaryň aladasyny ediň-ow siz-ow gidiň-ow, meň aladamy etmäň-de-ow. Meni basjak bolup alada etmäň-de. Siz gidiň-ow, bar etmeli işiňizi ediň, halkyň aladasyny ediň-ow. Işiňizi taşlap TikTokda Nury näme diýýärkä, Talyp näme diýýärkä diýip, Biziň aýtýan zadymyzy yzarlap siz wapşe işiňizi ediňizow arow. Bar işiňizi ediňow. Ýurduň içi maşennik doly tutuň şolary. Adamlar polisiýa, suda baryp arz edýäler. Çärede göreňizok. Ýöne Baýramally ana biri şeýdipdir beýdipdir. Aňyrsyna seredýäň polisiýaň başlygy dur aňyrsynda, ýa bir komitetiň işgäri dur, ýa ýene bir şon ýalak ýenegör dur arkasynda. Hemme maşennikleň arkasynda bir wezipeli dur. Gidiň şo zatlara serediň-ow watanyňyzy söýýän bolsaňyz. Watany söýmek halky söýmekdir. Ýatdan çykarmaň. Halkyny söýmeýän men watanymy söýýän diýmesin-ow meň ýanymda. Halkyň aladasyny etmeýän adam Men watanymyň aladasyny etýän diýmesin wara. Ýalan gürleýäňiz. Aý hawa-da, siziň tagam durmuşyňyz spektakl-a, teatr sahnasy. Bar ýerde artistlik edip sahnasy. Bar ýerde artistlik edip ýörsüňiz-a, başga näme Barýaňyzaý. Bu TikTok kanalyma-da ataka edip ugradylar, ýapmaklary mümkin, ýapylmagy mümkin. Ýapylsyn ýene açarys. Sag boluň siz wakaňyz meň arkam ýere degmez enşalla watandaşlar. Ozaly Alladyr. Siz wakaňyz arkam ýere degmez enşalla. Göräýiň-dä. Gollandiýanyň owadanlygyna serediň. Takoý owadan prirodada ýaşaýan men. Men şonda-da siziň aladaňyzy edýän. Salowmaleýkumlar. Geliň geçiň töre geçiň. O başyňyz benim eşimi bıraksyn o zaman. Nem üçin tutuyor o zaman. Ya Sefa Bey inşallah bırakırlar ya. Bunlar artık yani bu, bu kadar insanlık nasibini almadıysalar bilmiyorum yani. Artık laf lafım da yok yani. Baş değil o ya. O ben ayak bile olamaz o. O bizim başymyz olsaydy türkmen halky ağlayıp ekranlara çykyp yardım istemezdi yani baş olsaydy. TikToklara bakıyorum her yerde ýöne ýalbaryp durlar prezidentimiz kömek edäýiň, prezidentimiz kömek edäýiň. Hawa baryny problema prezidentde çözülýän ýaly. Prezidentem piňine-de däl. Diňlänogam olary, eşdenogam. Eşdende-de men-ä çözer öýdemok şony wara. Oturyp şuny TikTokda özi görende-de çözer öýdemok men-ä. Çözjek bolsa çözerdi-dä. Ýagdaý bu bu ýagdaýa gelmezdi. Hawa. Şammy, Bolivar bank prezidenti, sen näme o sport nemelerine parahorluk zatlar goşup, o şeýdip şeýdip alýaňyzmy medallary o? Şammy, Şammy ýegen. Şammy ýegen. O Alparslan Begenjowyň öňüni açyp, öňüni arçap, oň kakasynam-a zaçumarit etdiňiz oň wagtynda, üstüne siýip. Ol oglanyňam a özüni sylaýan bolsa bir gün aryny alar olardan wara. Normalny oglan bolsa. Onam wagt görkezer-dä enşalla. Bu Gün Çökürräniň aýdan goşgusyna näme diýýäňiz watandaşlar? Amen Nury Aslyň beýik unutma. türkmen. Hawa, oňa Hudaýa şükür. Aslyň beýik türkmendir, taýpaňam tekedir diýmek bilen, ikisini yzly-yzyna aýtmak bilen diňe teke taýpasy beýikmi watandaşlar? Näl garaýaňyz bu tema? Oý, Hany bir özüň pikiriňizi aýdyň. galan zat idemesene, jan sag, janyň sagmy? Hudaýa şükür, elhamdulillah. Jan Seň jan sagam bar saglygyň, Allah Allaň kömegi bilen. seň jan saglygyň Hudaýa biziň ýurt baýlygymyzdyr. Aý sag bol. Ýok o dereje däl-de o. Ýo, saňa biri bir zat diýse öwlä kesek atan ýalydyr-ow. Toba estagfurullah. Ýok-la ýok, menem siz ýaly watandaş-ow, eý, siz ýaly işläp ýören, eklenç edip, maşgalasyny seredip, işiň daşyndanam şul işleri ýöredýän. Boldy ine meniň sizden tapawudym şu, şu obyçny durmuşymy gazanýan, ondan daşaram Wagt tapdygymça şular ýaly işler edýän. Sizden absolýutno tapawudym ýok. Siz ýaly daşary ýurtda biriňiz Rossiýada, biriňiz Türkde, biriňiz Ýewropada işläp ýörsüňiz-ä. Edi menem şol. Menem şol. Men ýöne akymyň tersine ýüzdüm. Akymyň tersine ýüzdüm welin meni ykbal Ýewropa getirdi. Akymyň tersine ýüzdüm men ýöne. Şun şu beter bolsun-da diýdim. Men diýdim şu beter etmejek bolup diýdim ugruna gitdim ony beter boldy diýdim-de. Indi diýdim Nury. beter bolsun tersine gitjek diýdim welin ykbal meni şu taýlaryk getirdi. Ýöne men Nury aý agam. men-ä köpürden geçdim diýip bir mundagam. Köpürden geçdim diýip goýubilmedim. Aý men men öz günümi oňarýan-aý men geldim Ýewropa diýip başgalar ýalak bolubilýädim. Boldularam-da näme bu ana Ýewropa Kanada çykanlar, ýene göre çykanlar näme etdiler? Çykdylar-da oturdylar, otyrlaram, aý biz-ä köpürden geçirdik ýük goşumyzy diýipdänim. Ýa, Ýani olar men men edip kän bilemok diňledim, şony. Nury. Şony men edip Nury, bilemok. men kän seretdim saňa, kän diňledim. Nury, o ýazylan-a. Kysmat ol ýazylan. Hawa. Hawa. Ol ýazylan zatdan Talypdan gaçyp, gel gaçyp dostum. oturyp bolanok-a. Hawa, ol-a şeýle welin ýöne Men adamlara-da diýjegim şu. Dawaý akymyň ugruna gitmän-de tersine gidip görüň belki durmuşyňyz gowulaşar. Ýani ugruna Nury, gitdiňiz-ä Nury, bolmady. Nury, agam mesele ýok ol. Hmm. Men saňa bir bir dogry aýdaýyn men senligem däl, onlugam däl diýýän, menä Türkmenistan sebäpler. Et günüme şükür, ýa-da men neme däl ýöne bir bir gyýbat edeýin, sesiňi eşideýin diýip şu wagt girdim. Men o zatlar bilen işim ýok ho-how. Bolýa, bolýa. Dogrudan aýdaýyn men ýöne ýöne menlik Geplemäne. neme bolsa mesele ýok. Men oňa ollugam däl, Geplemäne senligem erkiň bar däl. Men dämi agam? ortalyk. Agam, Men ortalyk. pikiriňi aýtmaga, pikir aýtmaga, pikiriňi aýtmaga erkiň bar dämi esasy? Şony Ol alanoklar mesele ýok. dämi eliňden? Ýok, ol pikir, Boldy ol şol. pikir meň kellämdäki zady hiç kim alyp bilmeýär. Ölüm alar diňe kellämdäki zady aýdyp bilýän lýuboý vremýa. Ýürek bilen beýnidäki zat birleşýär-ä, şony men aýdyp bilýän. Neme diýip ýazypdyrlar-a. Akymyň diýýär garşysyna gitmek üçin motor gerek diýýär, Nury kürek çydanak döwülýär diýýär. O bäşlik, altylyk motor gerek bolýar oňa. Eý, al, e, men-ä öz küregimi tapdym bilemok, sizem tapyň-da watandaşlar-ow, beýdip bara ýöne akymyň ugruna gidip oturmaň-da bara. Äý, ol akymyň ugruna Küregiňizi gitmeseň tapyň bir bolanok. zat edip, motor Ol tapyň, akymyň ugram näme däl etseňiz ol. ediň. Sebäbi dünýä ýüzüne, Nury, dünýä ýüzüne seretýäň welin, biziň alyp barýan ýolumyz edil erbet däl, näme-aý, Nurjan? Häzir dünýä ýüzüne seretýäň, dünýä ýüzüne seretýäň. Bokmaz ugradyň aýagyňy. Ýok, bokmaz däl indi neme bar ile-bileler görýän-dä özüm. Wagt habarda zatda görýän welin edil bir gaty bollukda däl edil men onam diýjek däl ýöne bir gymylasaň bir eklenib-ä boljak ýöne maşyn münjek bolsaň-a kösenmeli o zatlaram bir düşünýän welin bir eklenip boljak dara şu döwletde-le. Ah, Her kim agam sen eklençden aýt. eklençdenem öň Her kim eklençdenem öz öň 1000 sany problema bar-a ýurtda. 1000 sany problema bar-a. Bu ýöne Ba ba ba. O sanasaň problemalary bar-a men-ä daňa çözülemok. çenli gidýärdir. Sanasaň. Daňa çenli menem Eklenç Maolin ýetmez. Nury. Diýdim, aýt diýdiň, pikirimi aýtýan diňe men, öz Dogry pikirimi. aýtýaň. Hawa. Indi pikir diýdiň, ýürek bilen pikir saklap bolanok, şony men özüm aýtmasam bolanok saňa. Mhm. Ýok, razylaşýan Sebäbi agam, öz pikiriňizi aýdyň. Halkam özüne geregini alýar-la her pikirden. Meňkinem hawa, alanok, seňkinem alanok, özüne gerejegini alýar, bolýar şo. şo her kim özüne geregini almaly ahyry. Sebäbi seň Hawa. ýüregiň bir urýar, meň ýüregim bir urýar, oňky muňky her kimiňki bir urýar-da. Hawa. Häzir ikimiziň gepimizi diňlemeýänem bardyr. Ol oňky bir urýar, muňky bir urýar. Ony ikimiz çözülemzok-a Nurjan. Hawa. Ýok, çözeris. Näme üçin biz çözülemzok-aý? Men şuň şu pikiriňiz bilen razylaşamok. Näme üçin näme ak ganatly atyň üstünde bir perişde gelmelimi-aý? Bi sen ýaly, men ýaly Ýok, adam ol-a düzetmeli ýene şu zatlary. Kim düzetmeli Ol atyň üstünde başga? atyň üstünde ganatly gelmeli diýýäň, ol-a erteki. Agam Ýöne sen hakyky şoň ýaly ýürek sen bardyr ýöne ýaly biziňkilerde ýürek ýene bir ýokdur şoň näme ýaly etjek. düzäýmese bäri düzänok. Düzetmeli agam. Başga Biziňkilerde wariant ýürek ýok. ýok ýürek. Atyň Ýürek atyň ýok ýüregini ýaly iýen hakyky. men. Ana şonda bolýar. O ýürek ýok sebäbi biz çagamyzy, ejemizi, kakamyzy, doganymyzy pikir etýäs. Size hiç zat edenoklar. Onam bizi biz bir zat diýsek bizi hökman bir ederler. Onam çagalarymyz bar, doganlarymyz bar. O-da gowy däl-de. Eý ol Hawa. Edil şuň üsti bilen näme etmäň öýdäýmesin. Men-ä şu wagt erkek ýaly Nuryň sesini eşdeýin, gümür-ýamyr edenlik girdim. Menem Şonda eşdeýin. salamlaşdym Näme bu gün etmäň ýazdymam edäýsinler men agam ana janyň öýde sag bolsun diýipdi. ýatyn. Hmm. Aý tüweleme malades watandaşlar. Ýagny şeýdip bir gürläňlaý dogry bolsun ýalňyş bolsun esasy pikiriňizi bir aýdyň Agam ol menä seni dymyp bir gollaýan ýaşamaň. welin ýöne biz özümizden-de gorkýas. Näme diýeli? Ýok neme neme bir daýza bara men ýeke diňe Alladan gorkýan ýöne ýöne näme diýe neme ýerine dogry zat sendenem gorkýan diýer arka arkadagym sendenem gorkýan diýer. Eý güldürme ýüzüme ýygyrt düşýä. Gorkmasak ýaşap bolanoga, ondan gorkmaly, mundan gorkmaly. Karoç dünýäde hemme Diňe zatdan Allahdan senden gorkýan gorkýan, şuny. arkadag sendenem gorkýan diýýär. Şaly. Salam Düýnem biri aleýkum. geldi, men diňe Allahdan gorkýan diýip soňundanam O dollaryň Taliban. nyrhyny aýdyp bilmän gitdi. Gowy, Taliban. Hoş geldiň Talyp. Taliban Gowymy däl Talyp o jan agam Talyp. talyp bir diýewer gaýrat et häzir soň meni Owganystandaky Talibana meňzetýärler tak tak bara. Eý agam söýýän eý seni. Sag bol menem seni söýýän. Sen erkek ýaly gaty gowy görýän eý sebäbi görýän eýläň beýläň gör söýýän agam erkek ýaly başymyň täji ýüregimiň eýesi. Aý maşallah. Allah razy bolsun. Menem sizi her biriňizi söýýän bara. Gowy adamlary. Allah Näli Allaň Nury haky aga. hawa. Eý şu Rossiýadaky ildeşlerimize gynanýanaý bara Rossiýada görgüler bara bir Adam hasabyna görmän ikinji sort adam ýalak bilýäňmi ol saklaýşyny Gördüňmi görýäňmi ýaňy dagy bizi hiç ýerde Storyamda paýlaşdym gördüňmi? hiç ýerde bizi adam ýerine goýanoklar agam näli bollaý bul bara bizi öz ýurdumyzdan hökümedimiz bizi adam ýerine hasaplanok onda başga ýurtlar bizi näme etsin bular diýýärler-dä bular öz ýurtlarynda sesini çykarybilenoklar bärik gelsek mundan beter ederler-dä rodagam görýäňmi agam näli Sebäbi bilýärler-dä diktaturaň bardygyny, ýurtdaky adamlaryň öz hakyny talap etmän, çekinip, gorkup ýaşaýandyklaryny bilibem, şonuň üçinem ýurt daşynda edenini edýärler bize. Ana, Azerbaýjany gördüňmi nähili bolup ýör? Azerbaýjanyň adamlaryny iki sanyny öldürdiler welin, Rossiýa bilen Azerbaýjan bütin diplomatik gatnaşygyny kesdi. Şu wagt konkretno adamlaram aňyrdakylar zatlar. garşylyk görkezip otyrlar. Ýagny diýýär bize gerek däl diýýär. Russiýa Azerbaýjandaky O ikisini nädip öldürdi? O Nädip Amor öldürdi o ikisini? Diýýän Salyh Türkmenistanda ýaşamak gaty kyn-da. Owa Men dogry. Çagam bar, 9 ýyl ýoldaşymdan aýryldym. Meselem, oglum indi ikinji gruppa inwalid, 50 dollar aýlyk, meselem, men pensiýa berýär kömek puly. Bu 50 dollaram gidýäň, näme ol komissiýadan geçirýäň, oňa pul berýäň, bolnisada ýatyrýaň, oňa pul berýäň. Karoçe, bir ýyl puluny oňa berýäň. Şeýdip on ýyl diýende aglap-aglap dört gezek Nowruz halydan yzyma gaýdyp, Puluň üsti bilen türke geçdim men iki aý boldy gelenime. Bärede okuw üsti bilen dokument alyp min 2850 dollara dokument alyp bärde kimlik bilen işläp ýörüs. Ikinji grupba oglum bar meň. Ýaşamak kyn öýümiz ýok ilimiz ýok. Enem atamyzyň öýi bar iki çaga bilen nirä sygjak. Onam türke gaýtdyk işlemäne. Bärde-de kim saňa öz öýüň ýaly seretjek. Ýa Türkiýede o zat däl-de, rezin däl-de, Salowmaleýkim. Waleýkim Nury aga. Salam salam. Hawa Hudaýa şükür işläp ýörün aýda 1000 dollar aýlygym bar Allajana döneýin müňde müň nesip bolsa bir iki üç ýyl işlesem Seret. ýurduma gitsem jaý alaryn. Gelneje, saňa bir zat aýtjak. Sen häzir näçe ýyl planlaşdyrýaň Türkiýede ýaşamana? Üç ýyldan kän boljak gazet on ýaşynda. On ýaşynda. Üç ýyllap seniň gyzyň senden e, hasrat bolup galmaly şo taýda sen e, üç ýyl paka aňarda ýaşaýançaň, işleýänçäň. Häzir birden üç ýyldan bilýäňmi näli bu immigrasiýa ýagdaýy men saňa aýdaýyn. Haçanda başga bir ýurda Imigrird edýäňmi işlemek üçin, zat etmek üçin? Şonda sen 3 ýyllyk gidýäň-ä, 3 ýyl geçýär welin, aý bolýa ýene bir ýyl galaýyn, ýene bir ýyl, ýene şeýdip bar-a alty, ýedi, sekiz ýyl bolup galýar welin bilmän galýaň. Soň gaýtýaň yzyňa. Ol bir özüni çekýär ol. Onsoňam çagaň sensiz ýeke özi ulalyp terbiýe-de berip bilenok hiç kim. Ol bilýäňmi ol sen bolmasaň bilýäň-ä bir çaga ejesi terbiýelemese hiç kimem terbiýe berip bilmeýär. I soňam şo çaga nädip terbiýelensin? Meň bärdäki bir dost-doganlarym bar, şu taýda ýaşap giden. Olar meselem dokuz-on ýyllap ýaşap giden gaýdandan soň pullar zatlar bardy, gazandylar gowy normalny. Öýüne gaýtdylar welin çagasy bir görse uje çagam diýýär diňlänok meni diýýär. Näme etjegimi bilemok diýýär. Sebäbi diýýär men ýokdum ýanyňda diýýär. Dogry diýýäň. Seret suratdaka seredäýiňdä watandaşlar leba nomer Istanbulda gezip ýör 34 nomer bäri aňarky duran ak maşynam leba nomer serediň maşynyň nomerine eý leba nomer Istanbula girip bilýäňok Hajy Arkadagly serdarym Ata Garraýew Heý! Lebaplylar daş edip çözýä-dä. Yo malades kimem gelen bolsa bir nomeram gördüm ýöne Istanbula girip Zomda bilýär zom Aşgabada benim girip bilenok. zomum bolmaly ol. Bolýa sizlere gowy ýaýynlar udaçi Bolýa Allajan bolýa. diňe arzuwyňyzy ýüregiňizdäkiler bolsunda karoçe. Sag boluň sagamanja oturyň. Bolýa sag boluň minnetdar. Bolýa sag bol dogan. Eý muňa nähili pikir etmeli nähili neme etmeli adamlar serediň lebo nomer Istanbulda gezibilýär adamlar ýöne Aşgabatda gezibilenok. Hiç kim Nurana. degmändir muňa bilmändir. Nurana. Men men Atagaraýewe gönümel görkezme berdim. Türkiýe Berdimi? döwletine girip bilýärler ýöne Aşgabada paýtagtymyza girmäge çäklendirýär. Aý bulaý ýaman bir hilek-laý öz ýurdumyzda salanoklar başga döwletler salýa. Onda diýmek ýurdumyzda kemçilik bar-da onda. Watandaşlar. Ýurtda ýok. Istanbulyň nomeri ne? Ana Ýurtda 34 ýok. dur ana. Nur aga ýokarsy çüýrükdä näme etjek. Hmm. Nury. Nury Oo. işgam. Kysmatyňdan gaçyp gutulmak ýokdur, ýazylandyr. Şo taýda durmak şo maşyny. Ýok. Agam kysmaty adamlaň özi ýazýa how. Kysmaty özüň ýazýaň Aý agam ýok. jan. Aý ýok, ýokardaky Allatagalla şu şu ýatlary ýazmasa sen o taýda bolmarsyň, men bu taýda şu wagt ikimiz gepleşmeýärdigem şu Allatagalla ýazandyr gepleşip oturandyr. Agam ony onuň näme näme ýalňyş pikiri dogurýar bilýäňmi? O pikir başga bir ýalňyş pikiri dogurýar. Eger Alla. Alla ýazsa onda jennet bilen dowzahyň manysy galanok agam. Meni dowzaha saljak wagty men men şuny diýerin-dä onsoň. How Allajan özüň ýazdyň-a hemme zady indi menem dowzaha saljakmy diýerin-dä how. Bolmaz a ol onda dowzah bilen jennetiň manysy galanok a onda. O ertirki güne meni bu Allaň üstüne ýüklejek bolsak hemme zady. Eý ona bilemok ýöne ýazylandan gaçyp gutulmak ýokdur-a diýýärler. Ýazylypda. Ýazylandan gaçyp gutulmak wagtyň diýilýär bir pajygaly zat bilen ýene bilen. A tak sen durmuşyňda özüň saýlaýaň Istanbula gitjegiňi, nirä gitjegiňi, näme etjegiňi özüň karar berýäň. Maksadyňa-da ýetýäň köplenç. Ýöne Gel gel şo çüýrük ýazylaýmaly kamaňly. Adamlarda Ony bar dogry. watan düzedeýin diýen düşünje ýok. Ba galan zada Eý men düşünje bar, ýöne ýurdumy düzedeýin diýen düşünje ýok. Ana ýaňy Salyýew aýtdy, Rossiýada migrantly kimkiden ses gelýär-ä aýdym-saz. Bir mikrofonyňyzy ýapaýyň-ow, gürlemeýänler. Seret, Salyh, agam. waýennyý, waýennyý immigrasiýa Urup depip men ýaňy istoramda-da paýlaşdym. Ol Merkezi Gördük. Aziýadan gelenleri. Näme diýýärler gören bolsaňyz. Unižat edip ýurdumyzy düzedeliň adamlar haçana çenli biz beýdip Rossiýa ýok Türkiýe ýok beýdip ýöreliň-ow. Haçana çenli beýdip ýöreliň. Ana Salyh. Azerbaýjan öz iki raýatyny öldüren üçin şu O brat. hereket agam ýaman Söýýän sabyrsyz agam. ey aman aga. Ýa sylaň Söýýän ow seni ýa agam. sen bara. Ýok Sag sylaýan. bol, sag bol. Menem Sylaýan, seni sylaýan. sylaýan. Bokumy Onda iýip näme Sag bol, gürläp sag bol. durkaň gygyryp dursuň aýam ýa gulak bilen Ýok, sözümi neme indi bölmän ýöne Salyha Salyha bir söz diýdim-le. Indi bölemok sözüňi. Gaýrat et agamjan ýa gulak garaşsyzlygyny yglan etdimi? Ýok, pikir etme. Bor. Onda bir gaýrat et agam bölmäý bir gürläp durkak. Ýöne bölüp dursuň bir hili pir nemeler hökümetçiler gelýär-ä ýörite bölmek maksatly. Aşakda birem uklap otyrmy ýa dem alyp şeýlemkä. Men olam däl, senem däl, olam däl. Men ortakça men ýaşaýyş, ýaşaýjy dara indi ýogsam senligem däl, onlugam däl men. Näme üçin menlik däl? Maňa şo taýsy gyzykly. Näme üçin Eý, ortada senlik durýaň? bol. Näme üçin? Men senligem boldum, onlugam. Ýöne men et şu wagt garaşsa geldim-ä. Hmm. Öz her kim öz pikirini aýtmaly diýdiň. Ýa özüň aýtdyň-a, kelläňi, pikiriňi, ýüregiňi jemlemek. Hawa. Şo aýdylmaly sözleri aýtýan-da men. A menem menem seň pikiriňi soraýan-da şu wagt. Näme üçin sen bizlik däl? Näme sebäp bar? Mysal üçin näme saklaýar seni? Ýa ýurduň gelen derejesinden habaryň ýokmy? Ýa bolýan zatlardan göwnüň suw içýärmi? Ýurtdaky bolýan zatlardan. Eýdil işleseň-ä 5 manat bar-aý. Meň-ä meň-ä 200 gektar ýerim bar. Şoň bilen bir gymyldap ýörün dogrymy aýtsam ondan. Bir gymyldasaň-a bar-aý. Ýatyp-a iýip bolanok. Aý şu Türkmenistanda sen baram gymyldamaga däl ýüzseňem ýok agam şu taýda ýüzseň. Ýok. Bu taýda diňe çagalaryňy iýseň tap bolýar. Maşyn münüp, jaý salyp o zatlara ýok. Ýok gymyldasaň hawa garnyňy doýuryp bolýandyrda ýöne sen kanagat edýäňmi şoňa ýagny garnyňy doýuryp Ertirki gün çagalaryňy öýermek, durmuşa çykarmak ýaly aladalaryň ýokmy ýa? Ýa olaryň on ýaly aladasy ýokmy? Diňe iýmek-içmekmi? Ýagny, bar ýetýär diýerler saňa. Aslyna seretseň, men saňa bir zat aýdaýyn, adam üç gün, bäş günläp nahar iýmänem gezibilýär. Şeýtseň, ekonom edip bolýar, agam. Bäş günden bir sapar nahar iýýäň, bäş günläp iýmän gezibilýär, agam. Bäş günden bir sapar nahar iýýäň, suw içip gezýäň, suwam iň arzan zatlaryň biri. Boldy. E, aýda dört sapar nahar iýýäň, iýýän içýäniň kemýäň, ýaman gowy pul üýşürip bolýar. Iýme iýmeýäň ýöne, içmeýäň. Hawa. A şoňa onsoň bolýarmy şeýdip ýaşasaň? E, türkmen halkynyň ow aýlygy bir hepdä ýetenok-how. Bir hepdä ýetenok. Men maňa bir gün ýetenok. Bir zat aýtsam bolarmy? Onsoň näme? Onsoň näme? Aýt aýt. Watandaşlar. Şu wagt size bir zat aýtjak hormatly adamlar. Inşallah indiki wideom Türkmenistanyň Içeri işler ministrligine degişli bolan neşe gullugy barada içindäki işgärler näli pytkalar edýärler, näli töhmetler atýarlar, atlaryna çenli aýtjak, näçe kimden pul alýarlar. Nur aga narkoodeliň işgärleri millioner eken-ä o. Konkretno işleýärler ol özlerem. Ýöne däl. Jaýlara girip biz sanksiýa, prokuroryň sanksiýasy bolmasa jaýa girmäne haky ýok. Islän jaýyna girip, ondan soň eger-de bir zat tapmasalar içine derman zat oklap, aý bular gaty eke erbet eken-ow. Şul gulluk başlandan bäri şu güne çenli eden işlerini aýtjak. Içindäki işleýänler öňden bäri. Şoň başlygy bar eken, nämedi Garaýewdimi? Ata Garaýew diýip biri bar diýýän. Ýok ýadyma düşenok ady doly. Şol gulluk açylan wagty. Şoň haramzadaň biri eken-de adamlara zülüm edip zat edip Gurbangulam polny wolýa beren. Şon gulluk başlandan bäri şu wagta çenli kim Döwran diýdi, soň beýlekiler bar, it bar Suhanmy nämedi şoň ady? Suhan edýän oba it. Agam konkretno bular bar galtamanyň galtamany bezzakonnik kanun zat ýok edenini edip ýörler ýurduň içinde. Hemme jenaýatçylar şo taýda işleýärler, Içeri işler ministrliginde hemme jenaýatçylar. Bulara-da zat diýip bilýän ýok agam. Polny wolýa berlen görýäňmi? MWD-niň içinde şular ýalak bir gulluk bar. Narkoodel. Şu wagtam adam urup, pytky edip, gözüňe getir Nury aga, on dört, on bäş ýaşly gyzjagaşy getirip, ýalaňaçlap bil Waleýkimsalam. On dört, on bäş ýaşly gyzjagaşy kakasynyň öňüne getirip ýalaňaçlap, şoňa eger-de boýun almasaň, gyzyňy zorlarys zat diýip, şu şu wagtam edýärler şular pytky agam. Gözden getir. Oba-how, aýallaryny getirip ýalaňaçlap, Eý gaty zalym-ow bul haramzadalar. Olar ýaly men Talyp Eý menä sözüň böldüm agam bir minut bir minut sözüň böldüm agam girýän çykýan gün gitýän agam. Agamjan şu şu opşam ýurt daşynda boljak bolsaňyz agam näme peýda bolýar agam men düşünip bilemok agam hiç ýerde-de. Kako sen bara men saňa gep düşündirmäne ýagdaýym ýok geçen saparam geldiň şonuň üçin otdyhaý bratuha. Eý aýtjak bolýan zadym watandaşlar Türkmenistanyň içinde hukuk goraýjy organlar Gurbangulydan hemme zatdan habary bar. Şu wagtky ine Hydyrowam şu zatlara göz ýumup otyr. Ine Hydyrowyň wezipä gelenine näçe wagt boldy? Şo wagtdan bäri hiç hili şol öňki eden jenaýatlary jogapkärçilige çekilenoklar. Şol adamlar şu wagt hem jenaýat jogapkärçiligini edýärler. Biz ine şony köpçülige ýetireris. Göreris-dä ine näme bolýar. Hakykatdan hem Türkmenistanda birazjygam bolsa adalat barmy ýa ýokmy? Döwran diýdi, zat diýdi. Inşallah taýýar boluň neşe gullugy indiki wideo siz baradadyr. Gaty moşny wideo gelýär watandaşlar. Ol bara seret bigünä adamam boýnuna alarow öňüne häzir öz gyzyny ýalaňaçlap zorlajak dawaý diýseň. Hawa hawa Aý Nur aga. hawa men men Izraýyla raketa da zyňdym diýer ol bara. Biram bilýäňmi Ol näme ol etýär ol agam? Içindäki Hawa. işgärler bilýäňmi näme etýär? Seret, karoçi bularyň öz barygalary zatlary bar. Ana arada 30 kile narkotik tutuldy. Şu wagt Türkmenistanyň içinde narkotik kän. Islendik narkotik. Şu wagt bir täze narkotik bar eken diýä. Gaşiş ýalak, ony çekýän bolýa, däli bolýaň diýä. Balaňy syýan haýsy, balaňy syçýan haýsy diýä, adam kellesini ýitirýär diýä. Ondan daşary bular näme etýärler? Nä bir komanda gelýär-de biri pylan eýle-beýle zat diýip, bulam alýar, oňa wyhod tapýar oň üsti bilen. Ine diýýär, seret, seň barada maňa informasiýa geldi, yzyňa düşmeli diýip, sen tirýek çekýän ekeniň. Men häzir seň razrabotka aldym. Eger-de pul bermeseň, ine, 30 müň dollar ýa 20 müň dollar, görýär-de ýagdaýyna görä, pulrak bolsa köpräk alýar. Sen pul berýäň, menem seniň hamala seniň götüň arassa, hiç hili jenaýat iş etmediň zat diýip, alýar-da, oňa wyhod tapyp, soňam gelýär-de edara aýtýar, ine, başlykda hiç hili oň zady ýok diýýär, hiç hili problema ýok, gül ýalak diýýär hemme zat. Problema ýok, normalny. I şeýdip pul işleýärler. Özemem özlerem barygalary bar, öz barygalary. Seret, barygalaryny satýarlar getirip. Ýöne baryga degenoklarda, barygasyndan alýan adamlar bar-a, şolary tutýarlar kim alýan bolsa. Ondan soňam gel diýýär. Sen tutuldyň, tutýarlar-a ol barygasyndan alan adam. Şoňa diýýär, seret diýýär, häzir sen diýýär, şuňa gol çekýäň diýýär, hiç kimiň adyny aýdaňok, kimden alan bolsaň. Öz boýnuňa alýaň diýýär. Ýeňil statýa bilen çykýaň diýýär türmeden. Bulam barýada gol çekýär, bilenokda görgüli, aý häzir amnistiýada çykaryn zat diýip. Bir ýyldanam çykýar, çykaryn zat diýip aldaýarlar muňa, bir ýyldan çykarsyň diýip. Bulam muny sudy bolýar welin soklup galanyny bilýän uje giç bolýar. Bulaň barygalaram arkaýyn satyp ýörler. Ýurduň içinde barygalar hemmesi narkodelli işleýär. Narkodelam polny wolýa beren barygalara. Ine Türkmenistanyň içindäki narkotik aýlanşygyna. Watandaşlar takoý wideo gelýärow ynanyň maňa. Ýer ýerinden oýnaýar inşallah bara. Bolýada Talyp salam gowmy? Türkmenistanda Waleýkim milletde gowy pul barmy olar ýa barygaçylyk eder ýaly. Adamlar narkotik Ba ba arkaýyn bol gaty gaty gowy ba pul. Adamlar iýmäne çörek tapanok. Braçan pul hemme kişide ýok däl a pully bar adamlar kän a bizde. Aý olar olar bir birini iýse haýyrly. Ýo ýo brat ynan maňa. Seret. Eý ýaman kän Bilýäňmi näme problemasy bar ýa ýurdumyzyň özä bir kiçijik döwlet bolýan bar konkretno kökli problemalar bar ýa. Baryga, Pulun pulun narkotik, pulun sanyny bilmeýän adamlaram bar how. Bega Küdüriň ogly dämi şul? Nury Hawa aga. Bega Küdüriň ogly. Bega Küdüriňem ä zaýalapdyrlar ana urup zat edip ol Guga Ebabekir dagy. Merdanmy beýleki Batyrmy ýegen? Batyrmy Ikinji meň gurşanym? Seň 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 gurşanyň bar-a. Hawa Batyr. Batyr. Eý muň bar-a öz öz radnoý seret şuň kakasynyň jigsi näme şoň ady žopa Makgy žopa. Eý bular bar-a Öz kakasynyň abraýyny gorap bilenoklar, agasynyň abraýyny gorap bilenoklar. Ýene-de pul pul üçin bar-a Şammyň, ýenäň götüne girip polny ýalakalyk edip ýörler bar-a. Pul üçin bar-a dogan dogandan geçirdiler-ow bulary bar-a haýran galaýmaly. Ine suratyny goýaýyn şu özüniň doganynyň. Ine treneri şu Şammyňam soskasy. Bul öz kakasynam ine şu bärsindäki duran doganoglan agasynyň ogly bolýa, ýaňky Bega Küdüriň ogly şu. Bega Küdür bilenem ine bu duran ikisi dogan. To ýest agasy bolýa-da indi muňam. Öz doganyny urubilýä ine şu çepindäki duran. We şu ýaňky çempionat gazanan şo Şammyň Wolny barbaň prezidenti Şammy bar. Bar ýerik pul syçyp ýören. Pul bilen öňüni ýapyp ýören. Muň göreşinem gören bolsaňyz watandaşlar, 5 gezek skhwatka etse bar-a, şoň 2-3 sanysyna ýaman arkaýyn, arkaýynlyk bilen alýar. To ýest o taýda pul berleni görnüp dur bar-a. Olar ýaly somneniýalarem bar. Bar alypsyň, zat edipsiň, zyýany ýok. Ýöne bu gunça eşek Seniň ol öwşüň ýaly Günçe kürre, seň öwşüň ýalak zat ýok ortada. Hawa, aslyň beýik türkmendir, hawa, taýpaňam tekedir diýip, öwerlik zat ýok o taýda. O Şamyň puluna bolýan zatlar bular. Türkmenistana gyzyl medal getirjek bolup. Aziadada gördük-ä siziň nähili gyzyl medallary satyn alşyňyzy. Gördük-ä biz o. Paçti näçe sany gyzyl medal satyn aldyňyz? A soňky ýyl näme üçin olimpiada gidip ýekeje-de ýer albilmän geldiňiz? O taýda satyn alybilmediňiz hä? O taýda satylmady-da sebäbi size. Ýadyňa düşýärmi mundan bir ýyl öň olimpiada gidenlerinde boş geldiler ýadyňyza düşýärmi watandaşlar? Bary boş geldi. Ýekeje ornam alybilmediler. Özbegistan aldy. Bir zatda begenip gutladylar. Özbegistan birneme-de aldy. Ýadyma düşenok, ştangada aldymy? Kän aldy Ýa, Özbegistan. munuň Nur aga sen häzir wideo çekjek spektakl-a bolýaňmy şular barada? Spektakl. Nur aga sen Hawa. wideo çekjek bolýaňmy şular barada? Hawa. Çekjek. Ha, bolýa bolýa. Çekjek dostum, ýagny bularam Men tanasynlar. çek, Beýdip menem narkodel barada çekeýin. Watandaşlar, görüň-ow. Gurbanguly Berdimuhamedow näli şu zatlara göz ýumýar menä haýran galýanow. Eý bir akla gelmejek zadow bara 5 million halkymyz barow. Şo 5 millionyň içinde zülüm edip halky bara gyryp şular ýalak bilýäňmi näli agam şular bilen göreşjek ýaly haçanda aýal gyzlary şeýdip biriniň namysyna şeýdip degýän bolsalar nädip göreşjek ýaly bular bilen. Hawa. Men bilemok ýaro haramzadalar-ow. Gunça Kürre Döwletjan bilenem aýt indi bir aýdymjyk goşgujyk. Oň näme taýpasy başga diýip hany bi tekeden başga saryklar ärsarylar näme beýik türkmen näme Gunça Kürre eý Türkmenistanyň organ işgärleri eger siz kanuna konstitusiýa hormat goýýan bolsaňyz Gunça Kürräň göz görtele şu aýdymy goşgusy bilen göz görtele Tireparazlyk etdi. Boluň-da indi. Tireparazlyk baradaky maddany işlediň-dä o. Myrat Düşemowy işledýäňiz-ä bolgusyz zatlar bilen. Buňa näme üçin işledeňzok? Hä? Ine seret şu taýda-da diýýän zadyna serediň. Tekeler diýýä, Gunça Çaryýewna diýip dur. Tekeler diýýä, Gazan baba Teke Muhammetden gelip çykan. Öz tiräňiz salyrlar boýunça maglumat öwreniň diýip ýazypdyr. Onnoň ýene bir ýerde diýipdir, neme diýýä, häzir tapaýyn şony. Aslymyz beýikdigini bilýäs, ýöne teke däl diýýä welin şoňa bir zada ýazýa bi neme. Tekeler diýýä Arsardanam öň bar zat diýip şolar öňe sürýä bara. Häzir bir minut şu taýda bolmaly. Ärsary näme türkmen dälmi diýýä ine bir watandaş bolýan Gunça Çaryýewna ýatda Ärsardan öň bar teke diýip ýazýar o. Eý sen öň boldy soň boldy tire taýpa bilen ýa haksyzmyým arkadaşlar ýani aslyň beýik türkmendir taýpaňam tekedir diýmek bilen taýpa teke taýpasy beýik türkmendir diýjek bolýa galany diýenok galanyna diýenok ol teke taýpasy beýikdir diýjek bolýa bolýamy watandaşlar şuny ýaly sözler öz ýurduňyzda Eý bar näme nohurlar siz adam dämi ýa burkozlar siz adam dälmi ýa salyrlar Ärsarylar, saryklar. Hä, bular adam dämi? Gunça kürre. Ýurduň içinde Nury. aýdanyňy aýdyp goýanyňy muňa bar Barymyzam o bir goşgada bar türkmen 20 o, müň adam laýk barymyzam bir basyp dur-ow. türkmen. Adam laýk basyp dur-ow, jahyl bir topar bar-a, jahyl bir topar. O nähili bolýar? Men teke bolup namys edýän şular ýaly zat eşitmekden. Utanýan. Utanýan şular ýaly zatdan. Men men kabul Seret. edemok. Men özüm liçni teke bolup şular ýalak aýdylan zady kabul edemok. Men hiç haçanam özümi e, başga tire taýpadan üstün göremok. Men Allaň ýaradan deň guly diýip hasaplaýan. Gunça sen olar ýaly teke taýpaňy gowy görýän bolsaň, kim diýdiň şoň adyna? Ýaňky e, goýan şo nemesini. Teke Muhammetden gelip çykan diýýäň, Gazan baba. Bar git-de sen Gazan babaň çüküni goş şonda sen. Bolýamy? Şolar ýaly gowy görýän bolsaň, özüňi beýik tutýan bolsaň. Tap şo Gazan babaňy, kim Teke Muhammet, kimem bolsa. Salyr Gazan diýmeli dämi ýa Salyr Gazandan gaýtýar dämi ýok asly Salyr Gazan Aý diýip kim eşitýäs bizem. bilýär, menä menä maňa gyzyklam däl şo zatlar bolýan ýazypdyr-da ana şu taýda. Hytaýda bir munçuk bir ukularyny haram edeýinler şolaryň. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň neşe gullugy Muhammet, Döwran, Seýran, Guwanç. Taýýar boluň siz inşallah indiki wideo siz barada geljekdir. Seýran it! Adamlardan nädip pul alandygyň barada, näli pytkalar edendigiň hemme zat barada nesip bolsa wideoda aýtjakdyryn. Sen şorja suwuňy taýýar ediber Seýran it! Boldy, birazjyk ukusyny keseýin-de haramzadaň. Dowam ediber Nury aga. Garaşyberin Salyh, täze täze Salyh gowuja agam gowy wideolara. görýän seni, Salyh gowy görýän agam. Barymyz bir türkmendiris. Barymyz bir türkmen. Hakyky ol. Talyba Salyh diýip ugradyň agam sen o. Gazan baba Salyh men diýen. taryhyny bilýän şo gazan Hä, näme üçin Salyh gazan. diýen. Bir zatdan bökende gazana ýykylypdyrmy näme şoň üçin gazan baba salyr gazan diýlipdir-da soň. Lakam galypdyr da Gazan baba. Salyr baba diýmeli samsyk. Eý men dogrymy aýdaýyn bilemok şu zatlary ýöne menä dogrymy aýtsam teke teke bolupda beýleki tire taýpadaky illeşjemizden ötünç soraýan tekeleň adyndan men soraýan şony eger ýalňyş düşünişme bar bolsa biz on ýaly zady gollamzogam halamzogam Geljekde nesip bolsa, tire-taýpalary ýatlamaz ýalak ederis. Nämä gerek ýatlamak? Hemmämiz Allaň ýaradan bir guly. Ol nirden geleniň, nämeden çykanyň bolupdyr wagtynda topbak-topbak bolup ýaşapdyrlar, topbak-topbak bolup duşmana garşy göreşipdirler. Şonda Alyliler bir neme bolupdyr. Käbirleri ýeriň adyndan gelipdir. Men geçen wideoda aýtdym-a, görüň şo barada. Bu ýörite bir professor kitabam ýazypdyr. Aýrypdyrmy şol Gunça şo wideony aýyrdymy? Bilemok, habarym ýok, göremok, barlamok. Instagrammasynda bar ol. Instagrammasynda bar, aýyrdymyka bilemok. Yzarlamok-a men. Şarpygymy çalýanda geçip gidiberýän o ne yzynda ne näme bolanynam gyzyklanamok. Ondan soň. Görüň watandaşlar Instagram ynha Gunça Çaryýewna diýip duran. Barmy durmy intägem. Ýöne görşüňiz ýaly bir sanak Kim şu oglanyň ady Alparslan Begenjow diýilýän oglany arşa göteren bolup, oň kakasynam-a ýegenler urupdyrlar, zat edipdirler. Hawa, maskarasyny çykarypdyrlar. Özem bir normalny özüni göwni oglan diýýär. Oňam-a mertebesini gaçyrypsyňyz. O kakasyna urup ýenjip ýörsüňiz, çagasynam sponsirowat edip ýörsüňiz. Size-de düşer ýaly däl-eý, bar-a, Şammy, ýegen. Gugo, Ebabekir. Aý karoçe bara şu milletparazlyk üçin diýjek bolýan. Geçen gezek ýaman Ahal Aşgabat üçin gep gitdä bilýäňmi? Ondan soň meňe liçkama ýazdy köp oglanlar. Men Ahally nomeriňi ber diýdiler, görüşeli diýdiler. Men nomerimi berdim, oturyp prýamoýdan gepleşdik bilýäňmi? Whatsappda bärde eken, ýurt daşynda eken oglanlar. Köp Ahal Aşgabatlylar namys edýär şular ýaly aşakdan ýazýanlara bilýäňmi? Özlerem aýdypdy menem Gökdepeli, menem nemeli, näme şol Änewli zatly oglanlar bärde ekeni. Hany edil senä poddeşka edenok ýöne şeýdip milletparazçylyk etseler halamok diýýär bara. Ýogsam o aňarda biri ýazyp dur-a bilýäňmi? Şoň nomerini bersene maňa gaýrat et saňa ýazjak diýip o uly ýolmy nämemi? Şo karoçe nomerini bermedä men blok etdi aw bilýäňmi bolmasa şoň nomerini ber şoň bilen özüm gidip gürleşip geleýin diýip bara. Aýrypdyr a tiktokdan o wideony aýrypdyr ýok eken men şu wagt girdim gördüm aýrypdyr görýäňmi taýak giren bolmaly. Instagramada instagramasynda. Ha instagramyna barmy. Men instagramyndan gördüm hawa. Agam ol ö bilýäňä seniň ö Gunçanyň özi düzen aýdymy dälä ony aýt diýip aýt aýtdyrýalar howpsuzlygyň özi etdirýärä hemme zady howpsuzlygyň özi etdirýä. Aslyň beýik türkmendir, taýpaňam tekedir bir şuny diýmediler-ow. Hudaýymyz ýekedir, tiresem tekedir diýmediňiz-ow, bir şony diýmediňiz-ow. Hudaýyňam tiresini tapýaňyz häzir siz bar-a. Bir şony diýmediňiz-ow bar-a. Şoňa ýetirdiňiz ýöne hemme zady. Şiraly Nurmyradyň goşgusynda bar-a Hudaýymyz ýekedir, tiresem tekedir diýip. Şo bada, şo wagt bar. Şiraly Nurmyradowyň 20 ýyl öňki goşgusy-ow watandaşlar şo. Şo wagt bar Nury Annaýew. Oýun oýnajak zat däl-ow adamlar. Sözüň agzyňda. Nury Annaýew, bir goşgy aýdyp bereýinmi? Aýdyň, aýdyň. Diňleseňiz bir gowy bir goşgy aýdyp bereýin. Aýdyň hany diňläli. Danalarymyz aýdandyr, Dana bolmazdan, nadanlygyň gizläp bilen ýagşydyr. Agzy hapa, deýýus bolup ölenden, lal bolup, kör bolup ölen ýagşydyr. Deňlik ýok. Bolmandyram hiç. Öňe düşünersiň, ýöne bolar giç. Gyraw dek agyryp sakyl gaş hem saç. Agramsyz ýanyndan ýönekeýje öç. Maňa kalbym aýtýar, mert bol, howlukma, Ýamanyň ýanyndan lal bol, kör bol, emma geç. Sabyrsyz nadanlar galar azarlap, Senden gep taparlar kesäňden yzlap. Dilleriniň ujundan köp ýalan sözläp, Ýüregiňde sen kimin bolasy geler. Ýöne gara gazan öz-özünden agarmaz, Egri biten agaç hergiz dogralmaz. Diňe gözel baglar ýaş miwe getirer, Ýaman dereklerden içersiň awy. Özüni pes tutan bolar has beýik, Gara daşy dönük üderler özüni Alladan beýik tutanlar diýe. Hum. Dogry aýdypdyr. Dogry aýdypdyr, özüni beýik tutanlar pes bolar diýýär. Özüni pes tutanam beýik bolar diýýär. Arsary nä türkmen dämi diýip ýazypdyr welin, Gunça Çaryýewna utanman Arsardanam öň bar teke diýip jogap ýazypdyr ara. Nätdiňaý, Arsardanam öň teke bar. Aý pylandan öň näme bar? Indi biz şeýdip 21-nji asyrda 2025-nji ýylda bokuň içinden monjuk gözläp oturalyň hä şeýdip. Hawa, pylanymyz beýik, pylanymyz pes diýip, öňürti bardyk, siz soň geldiňiz ýa siz pylanlar bilen garyşdyňyz, näme bolduňyz diýip, bu bir halky, ýurdy bölmek bolýar ahyryn bir nähili wyždansyz siz. Şuny bara Nury aga, şuny bir munçuk agam, şuny aslynda halka aýtmaly ki, şul aýdymçylaryň özleri aýdyp bilenok şul aýdymy, şulara-da. Elini oklap berýärler aýt diýip. Etdirýänem özi hökümediň. Aýtmasyn a. Çökürräň kellesem işlemeýär diýen bolar ýaly aýdym düzmäne diýen. Ýok, halka aýtmaly şuny sebäbi halk bara bilenok biziň halkymyz pikir edýär özünden aýtdymyka diýip pikir edýär. Ýok, muny aýtmaly adamlara bilsinler haramzadalaryň komitetiň Milli howpsuzlyk ministrliginiň nähili haramzadadygyny, şular zat fitne salýandyklary halkyň içinde agzala döretýändigini Hökman etdirmeli aýtmaly şu zatlary. Başga wariant ýok. Aslymyzyň beýikdigini bilýäs ýöne teke däl diýip ýazar da onsoň teke däl birem. Şeýdip başlaýar da onsoň. Içinde bir pit bir neme başlaýar öküne başlaýar. Içinde bir neme galýar. Şeýdip başlaýar şu zatlar. Köp kommentariýanam ýapypdyr o kommentariýa goýmaz ýalak edipdir ol o. Menem bir duzlap ýazjakdym bolmasa welin ýapyp goýupdyr kommentariýanam. Kim aý bara tekeler beýdip oňa sürüp ýa pylany beýdip dagatdyňyz o ýurdy bara ýurdy dagatdyňyz şeýdip. Öňler orslar ana siz näme diýip sizleri ine şular gelse sizleri dälleri çykarýa zat diýip şeýdip ana öňki oppozisiýanam şeýdip dagatdylar. Haramzadalar. O zada agam, pygamberimiz näme aýdypdyr sallallahu aleýhi we sellem? Kim diýä özüniň girip çykyşyndan buýsanýan bolsa diýä baryp diýä kakasynyň çykan ýerinden dişlesin diýä. Ýagny eger-de kim özüne buýsanýan bolsa tiresine, taýpasyna, milletine baryňda kakanyň kakaňyzyň zadyndan dişläň bara ine gönümel size Allanyň Resulynyň aýdan sözi şol. Düşündiňizmi? Ene Arsar türkmen dämi diýip ýazýarlar. Te köpüsini aýyrypdyram bara. Utançsyzlar. Şeýdip bara halkyň öňüne çykyp, bir iliň öňüne düşeniňize görä bir intelligentny bolup bolanokmykaraý? Nämäni okajagyňy, nämäni aýtjagyňy bilmän. Ýowa, utançsyz. Bir baý bir ýigrendim aý Jemal Saparowa dalaşgärlik edýämkäraý bi? Gözel Şagulyýewa bilen. Her kim eder, özün eder. Özä dalaşgärlik edýär soňky samsyk batyp barýan gämide kapitan bolasy gelýär-ä muň o. Batyp barýan gämiň kapitanlygyna dalaşgärlik edip otyr-a ol. O gämisi batyp otyr aşagy suw alyp bolyn. Oňa kapitan bolasy gelýär. E näme üçin şul ýurt daşyna çykýan bar türkmenler agzybir ýurt içinde şular ýaly däl-le. E, ýurduň içinde bar-a sebäbi pitne hökümetden gelýär-dä. Şondan özi wirusyň düýbi şo taýda-da. Onsoň wirusa ýakynlaşdygyňça wirus köp bolýar-a bilýäňmi? Eý şu ýurt Daşlaşdygyňça-da az bolýar. Ýurt daşynda sen nirdenem diýip soramok türkmen Däde muňa boldy seret. şoňa geç gidýäs. Marat, muňa näme diýjegine? Ana bärkä 34 DNS Istanbul plaka Istanbul. O aňarka seret aňarka. LB nomer. Nädýär LB nomer? Daş edýärmi LB nomera? Seret a Istanbula aýlanyp ýör. Aşgabada Eý agam giribilenok muňa ýöne. men Moskwada wagtymam gördüm o nomerleri. Oňa näme diýjek? Ow, Aşgabada bolanok, başga ýurtlar salýar-ow ýöne. Nälik bolýar-aý öz ýurdumyzda salanok. Ne, hiç kim şuňa diýmändir-aý, LB nomer bärde näme edip ýörsüň, hiç kim diýmändir-ä şuňa, gezip ýör-ä. Istanbul, aňarsynda-da kuyumjum nämemi bir zad-a bar aňarsynda. Agam şo bara Istanbula geçmek ýaman aňsat ýöne. 200 dollar bir ýyllyk wizasy bar. Arkaýyn sürübermeli. Ha şo-da o Eýranyň üsti bilen sürüp gaýdybermeli bilýän ony. Prosto näme üçin Eýran salýa ondan bäri bu Istanbula-da gelýänçä Eýrana girendir dämi? Eger çerez Azerbaýjan bolsa Azerbaýjan Gruziýa zat aýlanyp gaýdandyr. Başga döwletler salýada özümiziňki salanok. Özüňki özüňe duşman. Özüňki. Abdyllany saldylar Türkmenistana. Bolýa, salmasyn, bolýa, probka döretjek geldi, salmasyn. Ýöne pir maşynlar, uly maşynlar daşary ýurda gatnaýar. Biz ine aga nomer maşyn sürýäs-de, Mary nomer ýa LB nomer bolsa çykmak problema ol ýurt daşyna bar. Mary, Mary, Mary LB nomer bolsa-da çykmak problema, a? Hawa, diňe aga nomer çykýar. Nätdiň-a? Aý olam bir biznes da Aşgabatda biriniň adyna registrasiýa etmeli oňa-da pul bermeli. Hemmesi pullar-aý aňarsy. Zaprawkalar dolup ýatyr, adamlar 2 sagat, 3 sagatlap garaşyp ölüp-ölüp ýetir. Maşynlardan ýaňa. Hemme zat çüýredi o watandaşlar. Ýurt halk 90 prosent nägile ýurdam çökdi watandaşlar. Seret zaprawkalar diýseň zaprawka mun ýaly. Maşennik diýseň ýurduň içi çerreler. Henizem neme BRICS bek döredip bir giden maşgalalar dagadyp otyrlar. Sokup zat edip. O ojaklar ýykylyp otyr. Soňam oň üstüne jenaýatlar köpelip otyr. Bu zatlara kim seretmeli? Maşennikler arz etseň kazylar arzyňy Hatda diňlänok diýýär, bir polisiýalar aşakdan biri diňlänok diýýär. ýazypdyr-da bilýäňmi? Gökdepä kim neme etmeli, e, kim kömek etmeli zat diýýär. Agam, kim ýazyp oturanam bolsaň, biz millet aýyrçylyk edemizok. Gökdepä ýa Aşgabada pretenziýasy bar bolsa geläýsinler. Bolýa. Uruş bilen gelýärmi, ýarag bilen gelýärmi, näme bilen geläýsinler. Men ýurdum üçin janymam bererin. Gökdepe, Aşgabat üçin men milletparazçylyga lýuboý bir welaýatyna özüne güýni ýetýän bolsa geläýsin ara. Elimde ýarag ýokmy ýumruklaryn, öldürin ýöne ýumruklaryn özümem ölsem ýanymda birini alyp giderin. Men seň gowy görşüň ýaly menem Aşgabadam gowy görýän, Gökdepänem gowy görýän, başga welaýatlarynam gowy görýän. Türkmenistanda gezmedik ýerim ýok. Ýöne siz şeýtýäňiz olim obidno degýär bilýäňmi? Siz şeýdýäňiz olim arkaňyzda Myrat durasym sen gelmeýär. diýýäňmi şu wagt şu sözleri? Hawa men diýip otyryn. Ýurt üçin janym bererin diýýäňmi? Edil özi. Abdylla bilen Alyşir üçin janyňy ber-dä ýurt ine Türkmenistana gitdi şolar. Biri gapdalynda çykyp bileňizok-a. Ýok. Efire gelip tyr tyr edip gürleýäňiz diňe. Diňle, men saňa diýip otyryn. Türkmenistan seret diňle men diýip otyryn. Gökdepe diýýär, orslar gelende diýýär kömek etmediňiz diýýär. Men meždi ýurt arasyndaky dawany diýip otyryn. Gökdepede Gökdepe üçin marylaram jan berdi-ä. Ýöne marylara giç habar ýetirdiler. Ýok bar taryhy menä bilemok ýöne indi ýene bir sapar bolaýsa diýýä indi. Baba Baba Durmaz yzyna gaýtardylar şol maryla Güljemal han. Menem eşitdim şony o 300 sany atlyny yzyna gaýdyrypdyrlar. Hawa. E şo wagtam bamykara şo atyň reňki gara diýip yzyna goýberipdirler. Hawa, aýtdylar ony. Atlaň reňki gara bolanok Aşgabada girmek diýip, şo wagtam gaýatyp gaýtaryplar diýip. Özünden görsünler Gökdepeliň özi şu wagt Gökdepäni ýatlamagy gadagan etdi. Gadagan eden gök Gökdepeliň öz-ä. Gaty görme hakyňyz ýok şoň üçin Gökdepeliler ýagny taryhda şeýle bolanam bolsa anha öz Gökdepeliňiz bulam bir taryhyň nemesi ýagny subutnamasy bolup galar. Taryha girdi eýýämmi. Gökdepe söweşini ýatlamagy gadagan etdi wara. Öz Gökdepeliňiz etdi. Ýok, dur, näme üçin? Näme üçin gadagan edildi ony? Ene ýatlamda Gökdepe söweşini Türkmenbaşy bir dikeltdi, Gurbangulam ýatyrdy. Hatyra güni zat bar-da. Telewideniýede zat aýdylýar. Agam Türkmenistan boýunça bar-a, diňe üç sanak üç sanak welaýatyň nemesi bar, Ýunesko. Birem Merw, birem Gökdepe, birem şol Daşoguz tarapda bir neme. Hä, beýlekisem neme girýär, Köýtendaga girýär. Dört sanak oba. Hökman suratda Ýunesko-da geçýär, şonuň taryham yzarlanýar. Bolýa-la ynha. Senesi Neme? bellenenok. Biram indi bir zat aýtjakda adamlar biram şu düşünjedenem çykaýlyň onda. A ýurtda işleseň gymyldasaň günüň görse bolýa zat diýip näme galan zada göz ýumalyňmy adamlar galan bolup ýören zatlara. Watanymyzy söýşümiz şol şondan ybaratmy ýany? Özümiň eklenjim doýurýan bolsa garnym doýurýan bolsa şoňa şo watan söýgüňiz şondan ybarat da onda. Onda siziň garnyňyzy kim Nuranna doýursa şolary şolara tarap Gidersiň onda Nuran erteki gün. Nuranna maňa diýýäňmi? Ýok, hemmämize diýýän agam. Men at beremok şu wagt hemmämize diýýän. Sen ýaly başga-da adamlar diýýär agam, diňe siz diýeňzok, başgalaram diýýär agam. E başgalaram diýýär, men menä öýümde ýatyryn şu wagt, Hudaýa şükür. Dogrymy aýtsam. Men prosto ýadyma düşdi-de aýtdym. Agam şo şo temany. Ýa menem 5 sanyjak çagam bar. Öýdäki men bile ýatyryn Türkmenistanda men o daşary ýurtda däl. Men dogry zat Türkmenistanda men 5 sany çagam bar. 200 200 gektarjyk ýerim bar. Şoňla gymyldap ýörün. Indi ýopşam. Ýarym 200 aýtdym a. gektar ýeriň barmy ýaşuly? 200 gektar ýerim bar o. Tüweleme. Nähili kynçylyklar barmy daýhançylyk Eý, kärendeçilik biraz, etmek kynmy? biraz, biraz suw mesele emma bar zat gowy. Hmm. Bar zat gowulaý bolýar. Biraz suw ýetmezçilik, biraz közeýär şol. Onuň gyşda gowulaý bolýar. Tomus közeýär. Näme ekin ekýäň sen? Sen nire? Evrenselde 199, 189'a gelir. Mikrofon paýyň oglanlar efire gireňizde. Aýdyň, näme näme neme ekýän zadyň agam? Bugdaý zatmy ýa? Bugdaý, bugdaý. Bugdaý, pagta. Bugdaýda köseneňok, suw gül ýaly. Ýöne pagtada biraz köseneň, suw tomusyna suw birazajyk ýetmeselik boljak bolýar. Ýöne eýtden beýtden alyp çykýan özüm dogrymy Bugdaýda aýtýan. näme üçin köseneňok? Pagtada kösenýäňde. E gyşda suw bol bolýar bilemok. Gyşda bar-a suw ýaman gowy. Hemem Agam ýagyn seň bilen ýagýar bir zat edýär. Nury. Hmm. Nury şu ýaşuly bilen bir munçuk men gürleşeýin-de. Agam nirden sen? Tejen. Şeýlemi? Mhm. 200 gektar ýerim bar diýdiňmi? Hawa. Neme hökümet bilen nähili şertnama baglaşdyň sen? Menmi? Bir ýyllyk. Hawa. Seňki üýtgeşiklaý. Meý, bir ýyllyk ýerim bar, bir ýyllyk. Her ýylda şertnama baglaşýan. Her kilesine nä tonnasyna näçeden berýär bugdaýyň hökümet? 2000. 40 teňňe-dä, dogrumy? Ýok, tonnasyna on million. Men şu wagtky kursdan aýtýan. Sen ýylda nä ýylda näçe tonna bugdaý geçirýäň bir ýylda? E men dogrymy aýtsam şu wagt indi şu ýyla seredemde geçen ýyla gowy aldym, ol bu ýyla seredemde bir milliard 200 million aldym. Ýok, seret indi, seret her gektara näçe sentnerden tabşyrdyň? 20. 20 sentnerden, dogrumy? Hawa. Rashodyňam aýyr indi şondan. Ony aýyrdym, Her hasapladym. her gektardan 20 million alypsyň-da, dogry dälmi? Hawa. Indi rashodyňam aýyr indi. Rashod Ýa 10 million, suwuň bar, 12 million rashod edipdirin. Hı? Obşy aýramda 12 million rashod. Aý goýdan aý Eýle dosa diýdi. 12 million raswat towul. Her Köne gektara puldan diýýär, nä täze 12 puldan million. Her gektara 12 12 million. million. Hawa. 8 million peýda alýaň, dogrumy? Hawa. Hawa. Düşündim. Indi sen özüň 200 gektar ýeriň bar, dogrumy? Her bir Hawa. raýata 200 gektardan ýer ýetýärmi şu wagt Türkmenistana? Ýok, ýetenok. Ýetenok-a, dogry dälmi? Seň özüňe normalny. Ýöne sen töweregiňe Maňa seret-ä. normal. Ýok, Saňa men normalny özüm töweregdäkilere seret-ä. Hemme kişä ýetýärmi 200 gektardan? Ýetenok, dogrumy? 3 gektardan, 5 gektardan ýetýär, dogry dälmi? Dogry aýtýaň. Indi men 5 gektar ýerim bar, naprimer. Men 5 gektardan 20 sentnerden aldym. Şu 40 million bile bir ýylym aýlabilýänmi men? Ýok, ol ýyl on iki aýyň içinde işlemeli-ä sen. Düşünmedim. Ýyl on iki aýyň içinde işlemeli-ä sen. Ýok, Bir bolýa käte 6 işleme. aýyny işläýin. 6 aýyny işläýin, bolýamy şol 6 aýyny? 6 aýyny Ene bolýamy şol? diňe 3 sapar suwa baryp gaýtdym. Bolýa, indi işiň daşyndan etýän diý, dogrumy? Hawa. Işiň daşyndan, sen daşyndan näme iş etýäň indi? Daşyndan etýän işiň gyzyklylaý seň. Daşyndan 2 sany magazin, bir 100 sany öküz. Bakýan. Nirden alýaň o zatlary? Noldan alyp bolýan däldir-a. Men noldan, meň hiç zat egnimdäki eşigim bar, boldy, başga zadym ýok. Noldan almalydyr, 100 sany öküz almaly men, 2 sany magazin açmaly. Nirden açmaly şo zatlary? Sen ol ugrugan dükanyň zadyny aýtmasana, başdan, başlangyjy aýtsana sen. Seň aýtýanyň dogry aýtýaň, men şu wagt indi özümde bolan zat, men kakamyň mirasy ol. Noldan başlajak bolsaň seň aýtýanyň dogry bolýar. Noldan başlaman gürrüň ederle noldan, noldan başlaman gürrüň ederle. Ýa Tejenden dilini aýdaňda senem ýa döwründe Nyýazow döwri aýlaň-pyrlaňjyk zat etdiňizmi? Ýok, estagfurallah. Agam men öz ýalyň iş alsana ýara. Ben Onda bak Ýa men onýan dogry şu wagt men 200 gektar ýerim bar diýýän-ä. Şony hiç kimem almady. Bir munçuk diňle Agam. gaýrat et. Diňle Bizem-ä 200 diýýän. gektar ýer, 200 gektar ýeri hiç kim almady. Zyňyndy ýer. Suwam hiç hili baranokdy, ýagy galdyryp, zat edip, şeýdip aldym o ýerem. Aý biri azajyk podýaşkajyk edendirlaý sähelçe-de bolsa. Öz-özünden Ýok. onýa zat bolmaly-da ol. Ýok, özüm etdim şony. Edip ýagy galdyryp, zat edip. Ol bar 600 hökümetiň million pul berdim ýagyň özüne. Hökümetiň kanunyna-da gabat gelenok, fizikaň kanunyna-da gabat gelenok, Nýutonyň kanunyna-da gabat gelenok, gabat gelenok absolýutno hiç zada. Bizem Gabat ho bir gelmeýän işe bolsa, ýarap bar-a, işe ýarap iki ýyl gulluk kypdy ho galan wagty bizem-ä işleýäs ho balagymyzy kedibilemzok biz-ä ho. Ýa bizem içip-satyp ýa keýp edip ýören zadymyz-a ýok biziňem. Aý onda işleýäniň iç içgä berýän bolmasaň. Men saňa şu wagt türkmen dilinde aýdyp otyryn-ä içip-saçyp keýp edip ýören zadymyz ýok diýip. Onda bilemok. Onda seň işleşiň Bolýa ýaly. agam. Nesip etsin şonda-da asgal bereketini tap agam. Biziň ýamanlygymyz ýok ýöne oňa gözem-ä dikýändirler agam 200 gektar taýynjak ýere. Gözem-ä dikýändirler başgalary. Şu Äý menzile. Şol Nurjan on ýaly 200 gektar saňa berik etdän bar-a on ýaly elpe-şelpelik ýok-how götüňde biri durmasa. Sen bar-a oba hyzmatdan tehnika aljak bolsaň, dökünden dökün aljak bolsaň-ow aňyrdan bir ekimlik tohum al, lýuboý zat galla bolsun, eýleki pagta bolsun. Seýdiňi saraldyp bar-a bir ýerik baryp ýa bir ýerden jaň etdirip ýa bäş manadyny berip şeýdip etmeli-ä ho ýöne bizem-ä edil özüm-ä daýhan bolup görmedim ýöne seňki ýalak biriniň elinde işläp-ä gördük welin şonda görýäs näme bolýanyny. Aý onda sen ýalňyşýan ekeniň onda Tejende daş başga ýerde bilemok tohuma gerek badak aýtýan tehnikada gerek wagty barýar agam. Ýok-la, mesele. Nememi, 200 gektar, 200 gektar ýer almak üçin bankda şoduňda näçe manat pul durmaly? Ýok, Ýaňky men tehniki hyzmatlar. Dursana dos-ow. Sen ýeke özüň Men bilýän ýaly-la, biz onça Türkmenistanda ýaşadyk-a. Bizem Sen Türkmenistanyň ýaşan bolsaň, raýaty. sen ýaşan bolsaň men ýer seredip dur. Men daýhançylyk ýa telekeçilik açamok. Göni hökümediň zadyny ekýän. Men obada Ýylda işleýän. 200 gektardanam ýylda 160 million manat zat alýaň, dogry dälmi? Dohod alýaň, dogry dälmi arassa? E şu ýyla birazjyk pesräk boldy, seň aýtýanyň şol. 160-150 milliondan köp alaňok, erkek ýaly gürrüň, dogry dälmi? E şu ýyl şo boldy hakyky seň aýtýanyň. Ýok edil on ýalam däl bolup, edil şo boldy ýöne şu ýyl hasapladym men. Iki sany sekiziň 100 gektara 80 million, 200 gektara 160 million borda. Hawa. Şu ýyl şo boldy. Geçen ýyl gowrakdy boldy, şu ýyl şo boldy. Agam aýdan dogry. Meniň meň gullukdaşlarym bar. Tejen tarapda ýer problema däl. Ýer kän o, zyňyndy ýer aldym men erkek ýaly aýdaýyn. Hiç kim almadyk ýerini aldym men şu taýyny. Ýoklaý, ýoklaý, onuň Ýok, olanlar bu muňky bar-a, ýaş atamdan galan diýip otyr-a, birazajyk maşgala boýunça ýyllap şul işi edýän bolmaly-la, onsoň ol uje 100 sany öküz, onuň häzirki ýagdaýa gelmegi normal oň, ol näçe ýyllap edip ýören Bolsa, ýöne siziň aýdyşyňyz dogry, haçanda noldan galyp başlajak, o kyn. Saňa 200 gektar bermeýärlerem noldan başlajak diýseň. Bu ýaşulam başlanda bäşden ondan başlandyr da ho. Soň 40-50-ä çykarandyr. E, ýene bir mesele bar-da Nury. Seret indi şu daýhançylykdan aglar. Dost bolýanlara ýene bir mesele bar. Näme üçin Ahal gapdalda bar-a, ýaňky ýaly ýer alýaň welin, Näçe näçe gektar bolsa şoň 30 prosentine özüňe bir gadagan däl ekinleri ekmäne rugsat berýär näme üçin Maryda berenok şony? Agam nime Maryda Ol, kim ony berýär. şony? Ýok Ahalyň Ahalyň mekany ullakan. Meňem gullukdaşlam bardy şolaram ýaman kän ýerimiz bar zat diýip satdylar köpüsi. Ahalyň ýeri kän, ilat az. Ýok. Ö mesele o Hytaýda däl, sorag başga. gürrüň bar, gürrüň Diýýäni ile sanyna giden ile sanyna gidenok dänim bir şol şertnama baglaşylýan aňyrdan näme oba hojalyk ministrligi. bir karar çykaranda ýa ýurduň baştutany karar çykaranda ol Başgarak zat Ahala kartoşka, degişli. sogan ekjek diýseň rugsat berdirenoklar. Pomidor ekjek diýseň berdirenoklar. Ýagny şol Hawa. Näme bugdaý Ahal bilen pagta Ahal bolmaly, bara şonuň maksadyna laýyk Ahal etmeli. Başga Ahal ýerde rugsat ýok. gektarlap ýorunja ekýärler bolýa Maryda häzir ýorunja ekýän welin bolanok. Gelýärler dänim häkimlikden gelip sürüp gitýärler. Ahala suw ýetenok. Ýa ekine suw ýetenok. O barýan Baýramow. suwy bar, üstünden barýar o. Baýramow. Hawa. Meň on gektar ýorunjamy et şu ýyl sürüp gitdiler. Ýorunja bize dekdirenoklar. Ýöne 200 gektar ýeriň 20 gektaryny on prosentini dik ekin däl. Pomidor, sogan, kartoşka ek, hyýar ek, kädi ek on prosentini ekdirýär. Ýöne Şony näme üçin Maryda ekdirenok diýip soraýan men şony. Näme üçin Maryda ekdirenok şony? Ýorunja bize dekdirenok. Sürüp gitdiler ine. Düýn öňňun sürüp gitdiler. Adam adam ekdirenok. Ho ýaňky seň sanap oturanyň bar-a ýorunja pomidor, pomidora sadagaň bolanok, Garagumda zat ekäýmeseň. Mary etrap töwerekde pomidor bolanok. E kartoşkana zastaw edip ekdirýärler. Zastaw edip ekdirýäniniň sebäbi bar-a kartoşka bolanok-da bizde kartoşka suw kän gerek. Bileň biziň ýerimiz bolşam gaty bir kartoşkaň ýerem däl-ä Türkmenistanyň ýeri bar-a oň kartoşka üçin mes ýer gerek bir giden dökün gerek. Onsoňam-a kartoşka edil Maryň ýagdaýyny aýtýan men Ahalda bolup göremok Maryň ýagdaýynda-da häzirden O şolaň özünden tohum almaly. O bazar bahasyndan bir ýarym iki esse edibem saňa tohum berýärler. Ýok, özüme tohum almadym, geçen ýyl üç gektar kartoşka ekdim, 54 tonam kartoşka tabşyrdym. Şon şon men saňa aýdyp otyryn, şony näme üçin Maryda etdirenoklar diýen, etdirenoklar. E şony bara seret, e, Türkiýede ýörite tarym kooperatifi bar bilýäňmi? Ýörite kooperatiw e, şu zatlara seredýär. Onsoň daýhanlaryň özüne goýýar o näme ekjegini. Daýhanyň özi çözýär, näme ekjegim bolsa. Özi karar Ýok, berýär. Nurhan, Mekge ekýärmi, Nurhan, günebakar çigit ekýärmi, kartoşka ekýärmi, şugundyr ekýärmi. Ýöne hökümet men şu bahadan aljak diýýär. Şu eken zatlaryňyzy her ýylam baha yglan edýär, men şu bahadan aljakdyryn diýýär. To ýest biziňkiler diňe bugdaý biram pagta ýatdylar. O bolşuna-da bugdaý ekilenden soňam ýene-de un gytçylygy bar-a o bolşuna-da. O näme gektarlap bugdaý hasyl alynýar-da, nädip ýene un gyt bolýar? Onuň ana Talyp aýdyp otyr-da, o ammarlarda çüýrän unlar ýeneler nemeler bar. Nädip bolýar? Ammarda çüýräp gitýär unlarymyz. Ýöne halka berilenok bu zat. Un ýetmezmaý-ow, mundan men gaharym gelýän zady 5 ýyl öň ol Baýramalyň bazarynda, Maryň bazarynda görýän ýerim-dä indi. Bir giden prilawkalarda oturyp haýsy un diýseň bar, büzmeýiniňki gerekmi, nemäňki, gresiňki gerekmi, ýenäňki gerekmi, dur, birinji sort, wyşşy sort. Nury, dogry aýtýaň şony, bary, Indi Mary, birem ýok, Mary. baram bolsa 2 million, million ýarym. Nireden bolýar? Kontrol edýän ýokmyka muny? Obediň ugrunda, Maryda obediň ugrunda, Muhadyň obediniň ugrunda Näçe ýerde un satylýan bardy. Döwür mugka bar, döwür dollar bar, 50 manat 14 bahasy, haltasynyň bahasy. Ha, dogry aýtýaň, şo taý götünläp maşynyň şeýle götünläp goýýaň, maşyndan düşmek gerek däl, özleri ýükläp berýärdiler, 50 manatdan berýäň welin, näçe halta gerek bolsa. Türkmengalaň uny, Maryň uny, Jojuklyň uny, niräň uny gerek diýseň, Özleri götünläp durýaňa maşynjygyňy ýükläp berýärdiler. Magazinine baryp paýoga dawa etýänem ýokdy şo döwürler. Paýok soraýanam ýokdy o wagt. Hakyky özümizem şeýledik paýok aljagam bolamzokdyk. Diňe şol gidýärdik geregimizi un satyn alýar. Indi welin paýogam ýatyrypdyrlar üstesine unuň ol çasny bahasam 2 million bolupdyr-a. Pul işlemeli iskusstwny defisit etýäler diňe jüwä işlemeli. Prezident şu zatlary bilmejek bolsa ony işini taşlamaly. Işini seret seredip oňarmajak bolsa. Oňarýana bermeli. Men oňaramaý adamlar diýmeli. Ýaňy biri aýtda ýaňy diňläp otyrkam biri aýtdy näme üçin daşary ýurda. Çykýarlar-da inim on ýaly milletparazçylyk da ine sen maryly ýa sen lebaply sen pylan ýerli opşom bar-a şol şo neme agzalanok diýip. Adamlaryň daşary ýurda çykýar gözýetimi giňeýär, dünýägaraýşy giňeýär. Adamlar nähili baş daşary ýurduň adamlary nähilek ýaşaýar. O aňyrda üstümize bar-a bedre düňderip bar-a näme edip ýörenini bilenok-ow türkmen görgüli-ow. Şo zatlary hökümediň özi oýnap otyr bar-a. Milletparazlygy hökümediň özi oýnap otyr-a. Äý, un gerek bolsa un balaý. Un Aý gerek bolsa un un bar bar. dost hiç zadam plan zat ýok diýlenok Türkmenistanda hemme zadam bar itiň boky ýaly ýöne şony almak üçin pul gerek-a how. Saňa plan zat ýok Senden diýlenok ata. senden Pul ýok bugdaýy ýöne. tonna Magazin 10 million zatdan berip doly. alýaňmy? Mugt bermez-ä bolman. Tonna 10 million berip alansoň, haltasyndan 1 milliondan berýär. Ite dökün, kime gerek bolsa ine men eltip berin öýüňize. Bermeli bor Un, bolmasa satyn alýar senden ol. unuň haltasy 1 millionmy şu wagt? 1 million. Eý bar Ejeňe. dost sen git skripka salsanaý sen. Haýsy hojalyga eltdi men eltip bereýin 1 million. Bir milliondan o gyşda tapyp bilmeýän dost Amanşa. Bir milliondan sen gyşda tapyp bilmeýän. Şu wagt indi bugdaý oragyň ahyry ýany şu wagt bardyr birazajyk bolýa ol. Men men soňuny bilemok indi şu wagt bar hakyky zat etýän. Ýok, şu wagt tapylýar, şu wagt bizem daýhançylyk etdik, ýanwar fewrala baran tapyp berip bilýäňmi şony? Ne ony ony biljekler indi şu wagt men dogry zat men düýn un aldym-da. Geçen ýylky eden zadyň bu ýyl ýadyňa düşenokmy? Geçen ýylam ýaşansyň özüňem magazinçi kim bolam. Lýuboý zadyň bahasyndan habaryň bar seň. Şu wagt bar ýöne men dogrymy aýtsam ol soňuny bilemok näme boljak. Agam her Bu kim günleriň seniň ertiri ýok ýaly agam ýöne bir Bir milliondan bir zadyny Amaşa şol bar Amaşa bir milliondan bolanynadam bar Türkmenistanda ortaça aýlyk näçe? Ortaça aýlyk Ortaça 15. 15 million. Onuňa bir ýarym. 15 müň ortaça alyp. Onuň sen gowy aýlyk. Ýalňyş iň ýokary aýlygyň seň ol. 15 million. Ýok. Ýokary aýlyk 30 milliona çenli baryp bolýar. Kim kim alýar Ýöne men 30 million çokana aýt. berýän aýlygym. Durun-da, durun, bara ge takky tukky etmeden im bara kim alýar 30 milliondan aýtsana hany. Bara işe gireli. Doganyny sikeýin şu taýda 3 aý işläp 25 pulumy million jem. ýöne. E, 25 million ýöne gurluşyk etýänler hem Kim alýar alýar Aşgabatda işläp. Kim alýar how? Kim alýar? Mollum alýarmy, dutar alýarmy? Kim alýar? Kim alýar şol aýlygy? Mollumlar-a 15-20 million alýar. Hawa. Men gurluşyk etýänler diýen Aşgabatda men öz obamdan näçe sany etdä 20 näçe million alýan diýip duranlar bar. Ýok, seň onyň Men bar-a agyr firma işim. bolýar. Firma, firmaň aýlygy bolýar, Hawa. dogrymy? Ýok, Ýa, durdy. hökümediň aýlygy Bir diýýän minut maňa bilen. söz beriňsene. Onda sen Aman şa, sen diýjek bolýaň Türkmenistanda ýagdaý gowy. Prosta millet nirden almasyny bilenok diýjek bolýaňmy? Ýok. Seň aýdyşyňa görä, seň aýdyşyňa görä 1 million un bar bolsa, 15 million Bir maýlyk million bar un bolsa, bar. onda Türkmenistançylykda gytçylyk ýok. Men düşünişimçe. Ha ters Ýok. düşünmäň, Ona, diýjek ona bolýan zadym. diýjek bolmadym. Men diňe men öz kelläme, ýüregime aýtýan. Bir million un barmy? Bar diýýän. Gerek bolsa häzirem eltip bilýän. Men Ýok, bar ine zat sen aýtýan. sen diýip otyrsyň bar diýýäň, ýöne başgalar bilenok şony. Znaçit Türkmenistanda internetiň ýoklugy adamlaryň habary ýok, nirde bar arzan undan habary ýok bilýäňmi? Ondan soňam şeýtdir dawa çykýar bilýäňmi açlyk diýip. Kuwwat bar. Ondan men bu zatlaryňyza men nemäňize goşulamok ýöne ortaça aýlygy hökümediň aýlygyny men doly bilemok. Ýöne i 15-20 million mollum ol bul aýlygy 15-20 million bilýän. Mugallym alýar-aý 15-20 Bolýar million. zyýan, dur intäk dur. Zyýany ýok, 15-20 million alsynlar-aý. Indi ortaça aýlyk diýip alaly. Dogrumy? Onsoň sredni ýaşamak üçin-de aňrybaşa diýjekkä, sredni ýaşamak üçin. Iýip-içgi. Aý, iýip-içmeli, bir adamçylykda bir toý-tommuk bolýar, ýas-töwir bolýar, bir bir ekstrny çykdajylar bolýar-a. Bolnoý bolsaň näme etmeli diýýäňmi? Hawa. Ondan daşary bu galyň görgüli ogul öýermeli, gyz göçürmeli, jaý salmaly, bir çagasyny normalny okatmaly bir ýerde. O zatlary göz öňünde tutmaly dälmi ýa? Statistika diýip bar-a Maryda bir ýykyk edara bar. Söwdagär bolsaň senem bilýänsiň-ä bir önüm zat öndürseň ýaňky gotura baryp bar-a baha zat çykardyp gaýtmaly-a şo taýyk baryp. Oglanlar oňat Menä okamandan doly Menä okamandan doly çagalarymam okatmaýyn dälim çopan etjek bolup dur. Iň gowusyny edýäň agam. Başga Okanda pul ýok diýýäň. Ha sen özüň Oglanlar oňat nädeleňiz? Bilen aşak düşen oglanlar gelip otyr. Bolýa bolýa şükür Hudaýa hoş geldiňiz oglum. Aýdyberiň. Hoş gördük. Eý bu Amanşa diýilýän nireden aý dostum sen? Tejen Tejen. Tejen. Eý gaýrat et dostum bara Tejen bol nir bol tapady ýok bolen bir dogry zat gürläýdä gaharym gelýädä şu wagt saňa bagyşla bolen bara. Dogry aýtýaň dost şony. Ýöne çopan bolsaňam erkek çopan bir bolgun how. Iliň Ýok malyny çopan Bun ýaly gepleseň sen çopanlygam ýetdirmez saňa bir gaýrat et beý diýmäýdä. Bah, näme diýdim-aý, edil ýüregiňe deger ýaly. Aý, ýaman ters gepleýäň däl-ä şu, ýöne bir Gülälugullyja diýip goýduň, Gülälugullyk bolsa her kim daşary ýurtda gezesi ýok-laý. Çagajyklaryň içinde bolardy. O pylan un bir milliondan bar, nämeden bar. Şo bir milliondan boljak bolsa sen bir million maňa pul tap ber, men un aranyny hezil edip iýeýin nesip edenden çagajyklarym bilen bile. Şo bir milliony tapmakda bar gürrüň esasy. Adamlaň nägileligi Aman aga nemede sen ýalňyş düşünme. Noldan galjak bolsaň kyn. Onnoň ýaňky seňki ýaly 200läp gektar berlenogam, ony aljak bolsaňam ullakan problema. Ony ýöretjek bolsaň bir giden rashodyň puluň taýyn bolmaly. Sen ana özüň aýdyp otyrsyňa. Eger gektaryny 12 million rashod etdim diýýäň. Seň eliňde eýýäm pul bolmaly intäk hasyl almakaň. Düşünýäňmi? Ýok, ony ony hökümet edip Sen berýär. sen geldiňde diýdiň-dä, sen geldiňde Doganyň sökmejek boldum bolýan bara. Ejeň amynam edip berenok hökümet şony. Sökmäýiň oglanlar, nätdiňiz-aý sylag sylag. Ýok, gaýtyrmaý doganyň sikeniň zady bar-a, bizem ejeň siken gamyşyň içinden çykyp gaýdamzok-a. Wah bilýän gaharyňyz gelýändir ony olam özi görýän zadyny aýdýada näme diýsin ýaşuly özi bilýän zadyny. Doganyň sikeýiniň gotur çagasy bara ejeň amyna sikeýiniň bara kakaň bir ýerini iýendir ejeň sikeýiniň ýüz sany öküz ejeň amyndan çykdymy ol öküz iki sany magazyna. Gaýrat et sögmäýiň ow be. Beýtmäň ow. Sögüşmäne geldiňmi? Ýok, sen ýaly sikmäne gelemok, ýalan sözläp bir giden adamyň nerwisini oýnamana gelemok. Oglanlar 15-20 million Eşitýäňmi oglanlar 15-20 milliondan mollar aýlyk alýar diýip. Bar mollar 15-20 milliondan aýlyk alanok, ol birläni ikilän tutýandyr, 20 milliona-da ýetenok şo daže bar. Iň gowy alýanam ol 20 milliona men-ä eşidemok heniz. Bir gezek bar, bir, bir munçuk bir munçuk sözüňizi böleýin, ýekeje mun sözüňizi böleýin. Bir gezek bar, Murgap ýoluň gyrasynda benzini mutaryp ýatdy, maşynyň benzini gutaryp ýatdy daraý, zaprawka ýetip bilmedim. Gowy bolupdyr, gowy bolupdyr. Diliňe eýe bol, diliňe. Diliňe eýe bol, men ýekeje kişä öwrenen däldirin. Murgap ýoluň gyrasynda bar-a, şo bir Žiguli dur eken, şondan benzin soraýyn diýip bardym. Muny niräň işgärleri, mollummy ýa dugtor diýdim-dä, ol obişni şolary çykarýar-a ýol gyra. Bir görgüli içi ýanyp dur eken-dä, how. Dugtor-la inim diýdi, bar-a, äý agam günüňiz aňsat däl diýsem, aý inim bir sikenoklar galan zat etýärler diýýär, mollum dugtor bolmagam aňsat däl, how. Eliň lapataly ýaňky ýerde aýlanyp görmeli. Alo. Adamlaň jany ýalňyş Aman aga aýyplaşma bolup ýören zatlara. Şo aý bir ýaşamaça däl diýdiňdä sen efiriň başynda bir gymyldasaň galant bolýa zat diýdiňdä birazjyk şoňa. Nur aga, Nur aga sen pikiriňi aýt diýdiň maňa başda aýtdyň dünýä pikiriňi aýt diýdiň ýöne men bu taýyk men sögüşmäge-de gelemok, adamyň göwnüne degmäge-de gelemok, adamyň göwnüne degmänem halamok. Pikiriňizi hormat goýýan Ýöne ýakyn ýakyn diýen sözi bar, diýen maňa degen maňa bar agyr degýär ýakyn diýen sözi. Ýöne seň nemäňde oturanlygyň bar şu wagt hiç zat diýibilemok. Baýram oglanlar bulam bara hemme zady beýläk öwrenok prosto özüniň görýänini aýtdy. Bir munçuk Nury aga. Siziňkä-de paý Aman berdi-ä şa o. bir milliona un alyp bilýäňmi? Nury aga salowmaleýkim gowy ýagdaýlaryňyz giç ýagşy. Gerekmi? Waleýkim salam. Hawa gerek diňle bir milliona un alyp bilýän bolsaň 55 60 dollar zat boluberýärmi? Näçe Näçe? dollar bolýar? Bir milliona Bir million. 10 dollar bolýar, 10 dollar. 10 dollar bolýar. 10 10 dollar dollar. bolýar. Onam Nirden bolanok on dollar. Indi gara Ha? bazardan gara Ey, bazaryň pulundan 4500 diýip alsaň alamyzda 10 dollar bolýar-da nä, 1 dollaryň 100 000 manat Ýok, bolsa, 10 dollaryň ýok, 1 million bolsa. 50-60 dollar bolýar. ýok bolýar, 50-60 o gara dollaryň 5 bazaryň million bahasy. bolýar, 5 million bolýar 50-60 dollaryň seň 50-iň. O 17 altydan aýtýar, 17 altydan aýtýar. Hökümet bahadan aýtýar. Hökümet Üç manat bahasyndan aýtýar. näme näme, un zady 10 hökümet dollar bolýar. satanokmy? Sen edil tapyp bilmeýän bolsaň maňa salgyňy aýt, öýüňe eltip bereýin bir milliondan uny. Ýo, Ýa jan, tapybilmekden däl ol. Maňa gerek zadam ýok, men Türkmenistanda-da ýaşamok, ýöne diýjek bolýan zadym, hökümet satýar-a unam, dogry dälmi? Hawa, hökümet maýynda bar şol. Hökümet dollaram hökümet bahasyndan hasaplasaň bir milliona un alsaň 55 dollaram näçä gelýär dämi? He, ona bilemok. Ýöne men Dünýäň türkmen haýsy manatdan ýurdunda? aýtdym. Iň ösen Hawa. ýurtlarda-da ma o bahadan däl un. Türkmen Neme bahadan diýýäňmi? aýtdym, men bilemok, dollar Daşary ýurtlara bilemok. atwod geçeňde be 400 dollar, 500 dollar, 600 dollar aýlyk berýän diýip geçýäň diýýäňmi? Ha. Bizem Ha. bizem şo Aman şo kursdan o uny hasaplaýas diýýäňmi? Amaşa Hawa. gaýrat et. Gaýrat et-eý, samsyk kinopkaň üstünden düşsene dost sen, gaýrat et sen. Onsoňam on-on bäş millionlap, on millionam Hä men şu az. indi şu şu ýaýyndan men çykaýyn-da. Men bolamok enime bäri. Çyk Ýok, çyk sen agam. saňam edip biljek zadyň ýok, seň aýtýan Dawno zadyň para, ýalandyr dawno, bärde. dawno para, brat. Ýo, Oglanlar bu aýtýan zatlaň onda unuň dokuzy bahasyndan ýalan, birem şübheli diýilýär-ä, şon ýaly onda dokuzy ýalan, birem şübheli, hany altyny deşmeli oň. Aman aga Dogrumy gelenden ýa ýalanmyka aman diýip. etdi bu habar. Eý, Beh, siz ol göz Aman öňüne gelýärmi 55-60 dollardan un satýan hökümet barmy? Eý, Aman illeşler, şa He, sen men oňa aman 55 Aman 60 şa dollar diýemok, 1 million a diýen. Bir million näçe dollar bolýar hasaplap bilýäňmi üç manat näçe teňňeden. Amanşa sen gaty görme ony ýalňyş gepleýäň ýaman eret adamlar gaty kösenip ýaşaýar Hökümet şu seň wagtlar. prezidentiň o näme daşary ýurt näme birleşiklerine Oglanlar. zadyna geçende her Bor, adamyň bor, düş, aýlygy men iň az düşündim. müň Oglanlar gatam dollardanam görmäň. geçýär diýip Aýal gürleýär. dogan, Aýal on gatam görmäň, oglanlar gaty görmäň, men bärden çykmasam bolanok näme üçin? Ýok, Men gürle, özüm şu gürle. Gürle Ýok, indi. Oňup bolýa diýýäň-ä, gürle indi, gitme, gaçma, gürleşeli. Men sögünemogam hiç kime, erbedem gürlämok, gürleşeli indi. Gara Gürleşeli, men bir zat gürleşeli. çykaýdaýyn-da, Onsoň şu sen zada indi çykyp bir gitjek. hojalyga, bir hojalyga on-on bäş million aýlyk girýä diýýäň, ol-a birinjiden-ä bir girenok. Koneşno. Girýär, girýär. Ýok, Girýär, bolýar. mesele ýok. Aýlyk Nireden girýär? aýlyk girmeýän Normalny hojalyklar bar, hojalyga aýlyk nirden on girmeýän. bäş million aýlyk Seret, girýär? Amanşa, Amanşa, bir, bir munt dogan ýekeje munt. Men dokuz sany çagam bar, men nädip ekleneýin? Bir şoňa aýdyp ber Waý, Amanşa gowy. sen. Eý, 9 sany Işem, ýasama bir işem iki sany tapamok. ýasaýmaly ekeniň-dä o. Aý nät, nätjek neme-dä, menem Ýo, dur Hudaý bir bir munt, sekiz bir sany, munt sekiz jan sany dogan. gyzjagaş berdi, biram ogul berdi-dä iň soňunda bara Ýok, şo ogly seň bir net prezidentiň etdim-dä. sekiz çagadan geçene, näçe çagadan geçene öý berýän diýdi, ony näme üçin berenok? Gidip oçura Oglanlar, durýar ýa bul adamlar. watandaşlar, Bak meňem bir bir munt, garyndaşym bir munt. oçura durdy, näme üçin berenokdy? O sekiz-dokuz çagalylaram oçura durandan soňam on-on bäş Bir müň munt. dollar pul berip öý alýarlar. Ildeşler, Eý, ildeşler bir zat diýäýin-dä. Amanşa o Gospodi, zatlar gollap gelenok. gospodi. Amanşa o zatlar gollap Eý, gollaýan men dik on ýaly gelmez. meselä giremok, eý, men on ýaly mesele üçin ýöne men Hökümediň Nuragany syýasatyna gördüm, gollap ýeke gelenok. özi eken diýdim, Prosto bir gyýbat edeýin diýip girdim, eý. O, bu hökümeti Amanşa gollap bak. gelenok adamlar Ýok, ýa. gyýbat edeýin diýip Siziňkiligem däl, girýän bolsa, olaňkyligem diýýän däl dik zatlaryňy geldi. pikirlenip diýmeli. Men dogry zada dogry diýen, men pikirimi aýtmaly diýdiler, Nura aýtdy, öz pikiriňi aýt, menem şony aýtdym. Aslynda men bu zatlar mesele maňa o zatlar gyzykly däl, ow. Oý, Amanşa, nätdiň-aý? Ýani ýurtda Amanşa, ýaşaýar, onda diňleýäňmi meni? düşüniň-ä biraz. Amanşa diňleýämiň? Diňleýän, dost diňleýän. Seret mende. 8 sany gyzym boldy ilki başda-da dokuzynjym ogul boldy. Näme oň nämesi erbet sen bir helek şony şo bolma dogurmaly däl ekeniň diýen ýaly etjek bolduň da şo etjegem bolanok-da Ýok. sen diýdiň şo sözi. Ýok, o bolsa, o bolsa diýýäni ol ýa-da ogul gerek. Oglanlar bir minut diňleýäňizmi? Ogul gerek, 15 ýetip bolýar, ogul gerek. Ýok şoň üçin hersini hersiniň öz ýeri bar diýjek bolýan edilýän ekläp ýöne opşem kösençlik bar. Elhamdülillah agam seret şeý diýýädä o ýaňky aýtýan gürrüňine bilýämiň ekläbilmejek bolsaň onçasyny etmeli däl ekeniň diýjek bolýada bilýäňmi agam götüňe Diýdi geňeşip şony. etmeli ekeniň şony diýdidä şol agam şu wagtla Diýdi Ýöne diýdi ýalňyş diýjek şo sözi bolşum şo taýy. Şo taýda diýdi ine şul adam aýdyp oturan zatlary bara şundan näçe bäş-alty ýyl öňki zatlaryň bu aýdyp otyrda şu wagtla bir million manatdan un bardy ýa Alýan adam 30-40 million mandam alýada, alýan adam 100 million mandam alyp otyr Türkmenistanda, problema däl. Ýöne diýjek bolşum ortalama aýlyk alýanlar bar-a şo taýda on million mant dogry alýarlar-a on-on iki million mant-ow. Sen nirde uklap ýöňow agam sen? Ýa sen biz bärdäki gruppadaky adamlar bilen nä oýun etmek üçin geldiňmi? Ýekeje munt, ýekeje munt gaýrat ediň meni diňläýiň-dä haýyş sizden gidýänem şu wagt çykjagam. Bir million manatdan un bar diýer-ä. Ýa şol un, ynanaý-da, garadyr. Gara boldugy üçin ýa tamdyra ýapylan pla şol un, nan duranokdyr şu tamdyrda-la. Men size aýdaýyn. Aý, sikem Bir bilmän million bar-a manatdan sen o. unam düşer tapmarsyň. Tapsaňam ine şola kepekden nämeden un taparsyň agam bormy? Sen adamlary oýnajak bolma agam bärä gelip-le. Ýa bir million manatdan bar haýsy hojalyk elte diýip problema däl. Amanşa. Agam taparsyň bir million manatdan ýöne şol nan Amanşa zady ýer men muňa ýalydyr. Itiň nanydyr ite itler üçin bermek üçin undur şol agam düşündiňmi? Soňam o 15 million manat Äý 20 million özüme manat. Gyz Haýat bir minut. Özüme iýýän-äý. Doganyň sikeýin okap bir okaýaňmy hä? Hany sögünmäňsene oglanlar. Hany birazjyk gaharyňyzy köşeşdiriň bilýäs düşünýäs dolup dursuňyz ýaşaýyş durmuş şertleri kyn Amanşa. ýöne sylag hormaty ýitirmäliňle şonda-da hemmämiz bir türkmen aga adamlar beýtmäliňle. Amanşa seň özüň Nura näçe aldyň? Nura sen sen ýaly hemmesi giň bolsa bu dünýe düzelmezmi? Aý menem käwagt darykdyrýarlar how agam. Menem giň boljak bolup Balon ýaly çişip Ýok, barýan gep ol käwagt menem darykýan. Gep gep Aý giňlikde menä darlykda däl, menä gep hajy eklen bala eklen ýaly. çekme. Iş Hawa tapma. gep gep bara giňlikde däl o ýa alhamdulillah aýtýaň o başarybiljek bolsaň etmeli ekeniň diýjek bolýaň. A indi ol her bir çagaň bara her bir adamyň çaganyň ryskyny Allah berýändir o problema ýeri ýok. Ol ýöne aýtjak boldy meň sekiz sany dokuz sany çagam bar ýöne şuny eklemeli zat diýýä. Şul ýaşulyň özi gidip Türkmenistanda on-on iki million manat aýlyk bilen sekiz sany, dokuz sany çagany eklemesi kyn bolýar. Gara gazan lýuboý bir ýagam gaýnaýandyr agam. Ýöne ne şu çagalar örübiler, ne göçüribiler. Indi Ne şu ýerde adam hökümet akylda girmeli. Ine şu kyn. ýerde hökümet girmeli-le, hökümet girmeli. Kan Sekiz-dokuz ýok. çagaň bar eken diýip, Nur oba aga sebet dogry bermeli aýdýaň. ýanym şoňa aýratyn bir Agam kömek edip gitmeli-le. Ýok, o Koneşno dogry ýok. aýdýaň agam. Ol olar ýaly dokuz sany çagaň bolsa şol enä ýa ata hökümede işe goýmaly hökman suratda şoňa jaý bermeli etmeli hökümet etmeli hemme zadyla şo zatlary dokuz sany çaga diýmek az zat däl hökümet kömek etmeli agam şo taýdala On ýöne ýaly diýjek ýerde bolşum hökümet ýok şu on ýaly alhamdulillah ýerde diýýädä şoň hökümet ýeke ýok. özi şo ýa genjem bile bile işländede şu dokuz çagany bara adamlaň başgalarynyň o bir sany iki sany çagalary bilen deň edip giyindirjek bolsa giyindirip bilmeýär agam Iýjek zatlaryny iýdirtip bilme şu Türkmenistanda şu adam işläp ýörselaý edip bilme Meň dokuz pikirimçe çagany. Meň Kyn agam. pikirimçe serediň meň pikirimçe Aman agaň kemçiligi belki özüniň maddy ýagdaýy gowy bolansoň kän daş töweregindäki nemeleri doly bilýän däldir, eşden däldir, göreni Görenini Her aýdýar kim olar. Ýo ýo dogry aýdýaň agam her kim Oglanlar, görenini aýdyp oglanlar döwüňize, döwüňize Anna degen bolsam, döwüňize Biziňem degen bolsam, ýagdaýymyz ýa ýalňyş erbet gürlän bolsam, ýöne meni bagyşlaň ýöne men ýöne agam ýalňyş gürlämok ýekeje agam. mun köpüsi Amanşa nähili Amanşa ýaşaýan agam bolsa diňle meni oňa görä hasaplamalydyra, oňa garamalydyra, halkyň köp bölegi ýüzde ýetmişi, ýüzde segseni aç. Adamlaň öýüne aýda on millionam pul girenok onsoň on millionyň Bir millionyna bir, bir ýarym millionyna un alsaň yza näme galýar, ýag alsaň, bürünç alsaň, ýene alsaň başga. Göý adamlaň öýüne protein girenok, et girenok. Amanşa Süýt men girenok, bir zat ýumurtga sorajak şu girenok. wagt Siz Aýazoglan geljek nesiller, ýekeje nesiller minut düşüneňzokmy? ýene bir zat aýdaýyn-da ýekeje minut gitjeksen gaýrat ediň. Amanşa agam şu wagt Türkmenistanda etiň kilasy näçe manat? 400. 400 müň manatmy? Köne puldan aýdýaň dämi 400 diýip. Hawa. Hawa, Hawa, köne hawa, puldan köne 400 puldan bir aýtýan. kila çaga bilen alhamdulillah şuň 9 sany çagam bar diýip bir kila et çolaň 9 çaga ýetermi agam? Ysgasaň bolar. Oglanlar, Her o kim soraglaryň Ysgasaň bolar. jogapkäri Amanşa däl o oglanlar. Aý Amanşa däl o soraglaryň jogapkäri. Hökümet. Ýok indi Bu prosto ýok bir ol däl daýhan diýjek bolşum agam indi gara indi elinden men ýöne geleni edip aýtjak ýör. bolýan. Ýok Nur aga. Nur Nur aga aga sen men diňle diňle näme üçin Hökümetiň şu arkasynda indi durýan dik gelmedi. Ýok Ýok şony aýtýan men diňle indi şu zatlary men neme edip zat etdim o Nur aga indi menden neme etdiler. Bir diýsinler hany bir soraglaryna menem bir boluşyna görä jogap bereýin. Hany aýdyň Ýok oglanlar how bu aýdyň. agam seret indi men diňleme saňa sen günäkär diýjek bolamok ýöne diýýän-dä indi on iň pes aýlygyň diýýäň 15 million diýýäň 20 million diýýäň dä indi agam diýjek bolşum-aý. Men görýän 15 zadym. 20 million manat agam seň özüň-ä 200 gektar ýerim bar diýýäň ýa palan diýýäň 100 sanak öküzim ýa 10 sanak malym bar ol nim bar bu nim bar diýýäň. Her kim özüňe deňem agam Biriniň-ä ýagdaýy pes bolýar. Her kimiň, her adamyň bäş barmagy deň däl-ä. Näme üçin adamlaryň elindäki, aýaklaryndaky bäş barmaklary deň däl? Bak, Şolar ýaly. biziň köçämizde, biziň köçämizde iň az 20 hojalyk bar. 20 hojalygyň birine ýa-da ikisine 20 millionlap pul girýär aýlyk Türkmenistanda işleýänleň. Onsoň göz öňüňe gelýän bu näme diýmek bolýar? Ýüzde segseni, halkyň ýüzde segseni onça puly görenok bir aýda. Görenok, koneçno görenok. Sen gazanýan bolup bilersiň, ýöne sen 20 million bilen näçe wagtda öý aljak, näçe wagtda maşyn etjek, näçe wagtda eýläňe bir kepen pul goýjak, kepen pul. Hawa jan genjem şu gara gazany gaýnatmak kynow şolow aýtýaňyza şol on million manat on bäş million manat Adamlar şu wagt banka ýapjak bolýar bizden hantama bolup garaşyp otyr öýdäkiler daşary ýurtdan pul gelsede şeker alsak diýä gök önüm alyp gyşa gyş aç geçmez ýaly diýip garaşyp otyrlar. Hojalykdan biri ölse, şoňa jany soýulýar-a, şo janyny soýulybilenoklar ho. Şo Indi o janyny janly janly soýmagy geç Nury aga o meselem biri ölýär-ä klasdaşlary bolup bak 60 ýaşynda garyndaşymyz öldi bu 60 ýaşyndaky adam obada diri galan klasdaşlary goşulyşyp etdiler janlysyny her kim bir zadyny sowdy biri ýedisini biri kyrkyny biri annalygyny sowdy utanç ýa utanç Karoçi Bir bar janlyny pul Anna goşup Hakyky alýarlar. bol. Nur aga Hakyky doganjygym karoçi bolýan zat şu. Dogry Dogry aýdýaň. aýdýaňyz. Ýurdy bolsa hemme zat galyp gidip barýar agam aýlyklar puluň hümmeti ýok aýlyklar şo öňki aýlyk bä on million manat on iki million manat hemme zat galyp gidip barýar puluň bar enesiniň nämesiniň eden ýaly edip bol iýip ýatyrlar ýurda gelýän puly Pul saman boldy. Pullar nirä gidýär? O puly kim iýýär? Allam bar entek öljek bile, entek şul adamlaň hemmesi, şu tohumyň hemmesi bar öljek bile. Jan berilmän, jany berilmän ölmeli. Allah tagalla bar entek. Bak, Şular ýaly bu gün ederler. janyma gyýaýyn diýseň, bu gün özüm bir zat edeýin diýseň, yzymdakylar janyny nädip berjek diýip alada etýär adam. Käwagt şeýle doýýaň, ýadaýaň-da diýýäň-ä bu gün özümi öldüreýin ýa özüme bir zat edeýin diýseň, näderkaň diýýär, yzyňdakylar näderka diýýär. Yzdakylara janly tapmaly olar olar şo kyn güne goýaryn diýip ýene edibilmän galýan diýýän. Hä, edip bolanok, iň azyndan bir kepen Bor puluny agam jaýyň sagaman puluny oturyň sagaman ýygnaýyn ýatyp diýýär. duruň. Bolýa bolýa. Allah şu derejä düşürdiler eý. Men bir zada düşünemokla ýok. O zaprawkada-da ma dünýäň o biz dördünji nemesi bolup näme zaprawkalar o benzin gytçylygy bar-la o taýda. Ýö olam bir gün däl, iki gün däl hepdeläp dowam edýär diýýär. O oňa nähili düşünmeli indi muňa serediň. Adam aşagynda iki sagatdan aşakda zaprawka ýeteňok. Ýagny girip çykaňok iki sagat pesi aýyrma. Nur aga. Tejende-de Ol şeýlemi agam? arada boldy ol. Ol bir gün. Ol öňräk ol. Ondan soň ol ýaly däl-ä ol. Arada bir gezek boldy hakykam. Seň Häzir aýtýanyňam Marda dogry. şeýle diýýär-ä. Häzir Marda şeýle. Düýn-öňňünem şeýle. Bu adam, bu adammy? Hawa, hawa agam. Marda şeýle häzir. Bizde bir öňräk bir gezek nemeräk boldy. Ondan soň gül ýaly motor barsyn, maşyn barsyn, oçur-soçur ýok. Onda Maryny gysýarlarmyka ýörite? Ony bilemok. Ýöne arada bizde-de boldy, ýöne ondan soň onýa zat biz-ä göremizok. He, hany kimde iň soňky informasiýa bar ýazaýyňda Marda näl benzin şu wagt? Ýazdy-ýa göni. Gapdan soň Arada öňräk bir gezek boldy. Onýa zat bolýan däldir indi göräýsin. Kaspini otlajak diýseňem barmy benzin watandaşlar? Şu maşyna Ýaly seret. düýnem düýnem lebap oçur men düýn Maşyna 30 seret, şu 30 oçura seret yssyň içinde. Türkmeniň halkyna hany mertdi türkmen halky, hany ärdi türkmen halky. Bu ärligiňize, bu mertligiňize ine size goýýan hormatym, ine size mynasyp görýän durmuşym diýýär bular. Seretsene şu ortadaky maşyna, indi on ýaly maşyn münýän barmy? Hany Näme ýok, dünýäniň mark- iň garyp ýurduna mark- bak on ýaly maşyn barmy, galdymy? Haraba Aý, her kim- bolup ýatýar, olar musurda ýatýar, hurda bolup ýatýar o maşynlar. Her kim öz ýagdaýyna görä maşyn münmeli-la, men ana motor münüp ýörün. Aý biziň-ä motor bilen maşyn ýadymyza-da düşenok Ýa diýmek size üçin. Ýo, ýöne ýagdaýymyz size mynasyp görülýän ýagdaýymyz zat ras tak pes bolsa, Aman aga, öz ras tak sag ýagdaýymyz bolsun pes bolsaňyz bolsa-da, bolýa. onda 5 ýyl 5 ýyl çäklendirmegiň manysy näme ýagdaýymyz pes bolsa, näme üçin 2019-my şu wagt bilemok, 2020-mi şondan bärdäkilere rugsat berýärler. Ýagdaýymyz pes bolsa onda pesräk maşyn mineliň hawa, 2010-am mineliň onda. Näme üçin 2010-y salanoklar ýurda? Dubaýda 2000 3000 dollara ýatyr gowy maşynlar 2010-yň maşynlary. A biz welin Opel-e 2000 3000 dollar berýärler indi. Dogry aýtýaň. Opel-iň bar-a Ýewropada 300 dollaram berenoklar. 300 dollar. Şu taýda 300 dollaram berenoklar şo maşyna. How. Aman agadan bir zat soraýyn-da. Aý soraň soraň. Aman Sora aga. sora agam. Gel. Gel agam gel. Öküzleň bir 250 300 kile çykýany barmy içinde? Aý edil şu wagt täze aldym indi bir 150 100 kile çykýar tapsam. Ýene bir 3 aý 4 aýdan soň çykyp bilerler. 3 aý 4 aýdan soň habarlaşsan agam meň bilen. Mesele ýok. Şol öküzleň birine bir gowy diýip saňa bir dökdüräýseň wara düzärsiň sen ony. Aman sen dostum nememi o ýeriň zadyň barmy mallara zady ot çöpüň zadyňy almak üçin ýa satyn alýarmyň. Baýramow sen näme menlik bir meseläň barmy? Göwnüňe degmejek boldum ulurakmykaň diýýän bolýan. Salowmaleýkim agam gowmy ýagdaýlar. E, Baýram, näme üçin Amany ýekelejek bolýaňyz? Ýalňyş gürleýärmi Aman şu wagt? Ýohan pikirleriň pikirler ýaryşsyn oglanlar pikirler şahsyýete Ýok. geçmäliň. Nury, Pikirler pikirler ýa Nury pikirler ýaryşsyn däl indi indi men ýekeje agaç şoňa bir zat diýemok ýa sögünemok bir hiljek Ýa menden ýamanlygyň barmy? Ýa bir sögüşesiň gelýärmi ýa görüşesiň gelýärmi? Aman aýtdy, prosta, Aman aýtdy, prosta, prosta Aman aýtdy. Mugallymlaryň aýlygy on bäş-ýigrimi million bar diýdi, hawa-my? 36 sagat okadýan mugallymlaryň aýlygy 20 million garanti bar. O 2000 manat alýarlar zat edýärler diýýär, olar 23 sagat okadýanlar olar. Bilmeýän bolsa, olar özge özge bilimli diýip girip, 23 sagat, 18 sagat okadýanlaryň aýlygy şol. Onsoňam o 25 million stroýkada firmada kim alýar diýýär. Rysgal zähmet diýip firma bar. Türkleňki. Türkmenler ýöredýär, mar marylar ýöredýär şony aslynda. Şol nädip ussalaryň lyboýsam 25 million aýlyk alýar. Ýa men ortaça ortaça aýlyk on bäş ýigrimi Menem million hökümete garşy. Ýöne men hökümetiň adalatsyzlygyna garşy. Beýlekiler ýaly o et gymmat men aç ýene bir zat on ýaly on ýaly zatlar zat däl-de. Hiç kim Jan Türkmenistanda ogul, aç aç adam ýyldyz ýok. etiň Boş boş gymmat gürläp bolmagy oturmaň aşakdan. adalatsyzlyk E dälmi? onsoňam HAE diýe. O unuň bagasy 50, 60 dollar bolýamy diýýäňdä 17 elliden. Sen aýdyp beräý maňa sen daşary ýurtda bolsaň, menem daşary ýurtda. Haýsy ýurtda 50 dollardan aşak 50 kilo un bar? Şony aýdyp ber, Sen 17 haýsy 17 ýurtda elliden on hasaplaşjak ýaly bolsaň. aýlyk gördüň, Türkmenistandaky ýaly az aýlyk gördüň. Şuň ýaly aýlyk ýok-a ýöne o daşary E ýurtda Türkmenistanda men saňa bir zat aýdaýynmy Türkmenistanda bar-a Türkmenistanda kanun ýok 100 prosent dogry hemmesem haramzada organdäkileň. Nirden trek gereýin geçirýänlerem belli Sarahsdan geçirýärler onam aýdyp bereýin. O ýalandan bir zastawadan zastawadan srabotka berdiler agajak beýleki zastawadan razwedkaňkylar geçirýär. Özem Sarahsda bolýar dokuzynjy zastawada bäşinji zastawada on sekizinji zastawada bolýar. Ýöne Türkmenistanda aç adam hiç hili ýagdaýda ýok. Aç adam öýünde jaý toý edermi 300-400 million çykaryp ýa toý edermi o alýan gyzyna 100 gram gyzyl eline 50 gram gyzyl dakyp. Ýalandan bärde gürlemelimi şuny diýseň gürläp oturmasana aňa köpüňiz o. Gitjek men gitjek men gitjek men gitjek men hökümete garşy gitjek men hökümete garşy gidiň. Gitjek men hökümete hökümete Zakoşka bir munt duraýda şu gyza sorag berjek. Ikinji zakoşka bir munt duraýda. Eşitýäň doganjygym, seret sen haýsy ýurtda şu wagt salowmaleýkim baryňa. Saňa näme, haýsy ýurtda bolsam şo ýurtda. Ekskluziw sene seňkä düşnükli baý sene sena dollaryň kursunam aýdybilmediň a düýn o. Men dollar alamok diýdiň näme diýdiňmi? Kim? Sen ekskluziw sen düýn düýnem geldiň dämi meň efirime? Bak agnostik, saňa bir zat aýdaýyn. Hökümetde, bak, ýurtda halk aç bolsa, halkyň puly ýok bolsa, ýa-da halk nan bilen garnyny doýuryp, doýurýan bolsa, bak men daş ýuwtsamam doýýan. Köçeden alyp bak, şu wagt bar-a, uruş gidip duran ýerde Filistinde halk gum iýýär, gum. Ýöne gara topragy aňyrsyna atýar, doýýar. Açlyk barada bärde gürrüň ýok. Açlyk, ýenelik, pulsuzlyk bu gürrüň däl. Bu adalatsyzlygyň gürrüňidir. Birinjiden. Ikinjidenem Dostoýewskiňem aýdyşy ýaly, Näme diýipdir? Kim garyp bolsa bu jenaýata, onnoň bidüzgünçilige itýän zat birinji bilen garyplykdyr. Sebäbi maşgalaňda agzybirligem bolmaz, puluň bolmasa, hoş töweregiň bilenem gatnaşmarsyň. Sözüm kesme. Sözüm kesme bir munçuk. Onsoň il-gün toý etýär diýip, bak menem durmuşa çykdym. Üç ýyl boldy, ýöne men toý edip barmadym. Ýa gelnajym bolmady, ýa fata geýmedim. Sebäbi meňem ýagdaýym ýok, ýoldaşymyňam ýagdaýy ýok. Biz bolşuna görä etdik. Akly bolanam biz ýaly eder. Men bergä sokjak däl ärim, näme üçin sokaýyn? Tagam eje-kakasyna bakýar, ýarawsyzlara bakýar. Onsoň seň diýýän zadyň bir toý etmek üçin halk näçe wagt aç gezýär, näçe wagt tomat gyzdyrynyp iýýär. Bu un bilen ýa bolmasa sogan bilen bolýan zat däl, sen bir nesil öndürip otyrsyň. Seň bir geljekki nesiliň Her bilim zat bermek, diýseňem, her zat bilim diýseňem şu almak türkmen üçin, halky, kelläň her zat işlemegi diýseňem şu üçin türkmen halky bar-a Türkiýe şükür. türküň firmasy diýýäň. Näme üçin türküň firmasy Türkmenistanda iş etýär? Türkmenler bir firma gurup bilenokmy? Ýa bolmasa Hökümet, türkmenleň firma, firma inženeri diýen zat, ýokmy? firma diýen zat näme üçin açylýar bilýäňmi? Tamam Naprimýer, hökümet, diňle-de hökümet diňle. 1000 sany firma açsa, şo Türkmenleň 50 sanagyny inženeri ýokmy sobstweniý ýa edip satyp, mühendisi şondan pul ýene gazanmak üçin açylýar dizaýneri firma näme üçin ýokmy? açylýanlygyny, Bak sobstweniý bu bolýanlygyny zatlar daşary ýurda kelläň görünýänligini işläp başga. geljekde Ýok, hasam gezek köpmegi gezegine üçin görmesin. adamlar dogry düzgün iýip içmeli. Iň azyndan öýi geçsin, Salowmaleýkim. maşyny geçsin. Salowmaleýkim. Eý, gum iýeňok dämi? Salowmaleýkim. Nemäňki ýaly gum iýeňok a, Hudaýa şükür ýaşap ýörsüň dämi Türkmenistan? Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Eý, ýa, birje munt, Bir munt birje munt, sorag birje munt. bar. Eý, aýal dogan. Aýal dogan, azajyk dem alsana, aýal dogan. Ekskluziw birje munt duraý. Aýal dogan, dem alsana bir azajyk. Dem alsana, aýal dogan. Bolýa, häli goýdy, agam, aýt aýtjak zadyňy. Hany ýaňky Baýramow gaçyp gitdimi, nirä gitdi? Gaçda. Nä, näme boldy? O nä amana, o özüň efiriňe sögdürip otyrsyň mara. Şoň sikilmedik gyz sigsini sikeýin men şo ýaňky Baýramowyň. Eý, bar, Aý men bir kän degmäýin diýýän. Sögünýänler çykarýan. Aman aga, Neme, seret, seret. oňa Men sögün aýyrda ýeri bar-a. bolmaçyk Nur aga. Men aýtsam bolarmy? Bir zat aýtjak, seret. Agnostik sen diýýäňdä Türkmenistanda aç adam ýok diýip. Dostum ynanaý maňa Türkmenistanda aç adam kän. Ýok agam Seret diňle bir minut diňle bir minut diňle. Nedoedaniýa bar bilýäňmi nedoedaniýa näme diýmek. Halk bara bir iýse birazjyk iýýä kän iýip bilenok. Prosta 2000 manat aýlyk bilen nädip maşgala eklejek sen. Agam. Aleýkum salam aleýkum. Aleýkum. Bir munçuk duraýyňda, waleýkisselam, bir munçuk men gürleşip bolaýynda soň aýdarsyňyz. 500-600 dollar diýip aýlyk alýar diýip mežnarodny zatlara, guramalara Türkmenistanda aýlyk 600 dollar minimalnyý oklad bar diýýär, WWP na duşu. O nähili bolýar onda 500-600 dollar? 2000 manadyň seň 100 dollara. Adamlar nädip iýsin, nädip içsin, nirä ýetinsin? Agam, birje sorag beraýyn. Agam saňa birje sorag beraýyn. Bolýar gürläberiň. Agam ine şu wagt sen adalat üçin gidýäň hawa dämi? Sen hökümete garşy. Menem adalat üçin gidýän menem seni goldaýan menem hökümete garşy hawamy? Indi naprimer şu bizi yzarlaýan seni saňa podýaşka edýän adamlara hökümet aýda 40 million 50 million aýlyk berse hemmesi gutun kysyp oturjakmy ýa-da şu hökümete adalat ýok diýip do konca gitjeklermi? Eger-de puly gowy berselermi, meselem ýagny normal aýlyk bolsa zat bolsa, eger-de ýurtda seret adalat bar bolsa, eger-de adamlar normalny ýaşap bilseler, näme üçin adamlar çykyp garşy gitsin? Eger elbetde garşy çykanlar bolar, ýöne edil şu wagtky ýalak köpçülikleýin däl. Şu wagt meselem kän adam närza, ýaman kän adam närza. Şäherde dagy sögýäler diýýär Gurbangula. Düýn meselem ine adamlar Aýdymçy getiripdir ýurt daşyndan. Halkyň aç gezip otyrka, kösenip otyrkalar, nädip sen utanman aýdymçy getirýäň ýurt daşyndan olara-da pul berýäň. Dogry däl-ä dost şu zatlar. Ýo, diňle agam sen düşünmediň. Ýoş idiş haramlykdan eti kessele, tregem satsala, ogurlygam etsele, hökümetem iýsele, ýöne hökümet halkyna-da 40 50 million aýlyk bersele. Haşy halk Götüň gysyp oturarmy ýa-da seni goldap adalat ýok diýip giderlermi? On million aýlyk Meň bersin. pikirimçe 95 prosenti bar. Prognostik halka on million aýlyk bersin. Bizi goldaýar. Götüň gysyp Hemme oturýarlar. zat elýeter bolsun, iş Adalatsyzlyk pursatlary barka bolsun. 40-50 million aýlyk beribilmez. Adalatsyzlyk barka Millionlap aýlyk gerek däl türkmen halkyna türkmen halkyna hemme zat elýeter bahadan bolsun. Naprimer getiribem oturma O bolmajak sen zat ol. dollary Hiç ýerde-de hökümet bolmajak bahasy zat. aýry gara bazar bahasy aýry bolup ondan produktanam gara bazar bahadan hökümet satyp otursa 100 million aýlyk bersede halka ýetmez bu. Onsoňam aýal doganýan siz Palestinadan mysal getirdiňä bilýäňmi? Men size birje zat aýdaýyn Ýewropada gezip ýörerler. Agam Nury aga sen bilýändirsiň. Hristianlaryň Ýewropada bir sözi bara. Dünýäde iň gowy ýalany araplar aýdar, parslar okar, türki ýurtlar ynanar diýip bir söz bar bilýäňmi? Edil araplar Ýoklaý men on ýaly on ýaly neme okansaň ejeňi yzarlansaň bilýän. Araplaň öz Palestina meselesi o araplaň öz meselesi araplar bize gerek zat ýok. Ýöne lyboý musulman ýurtda lyboý prezident hem lyboý şalar hem hemmesem şeýle hemme ýurtda. Meret bir zat aýtjak. Ýurdumyz musulman ýurt däl. Jan dogan biziň ýurdumyz garaşsyz Bitarap ýurt. Yslam bilen zat bilen alakasy ýok. Ýok goýsana goýsun. Türkmenistanyň birinji maddasy aýdyp dur Türkmenistan hukukly dünýewi döwlet bolmak bilen onda döwlet Ýok dolandyrmak dünýewi döwlet dogry aýtýar doganjygymyz prosta sözüni do konca diňlemediňiz Türkmenistan dünýewi demokratik döwlet diýip geçýär şony aýtjak bolýar doganymyz Menem şony aýtjak boldumda. Kanun boýunça yslamy döwlet däl-a biz o eksklýuziw. Näme üçin yslam döwlet däl biz yslam Näme namaz okaýan Eksklýuziw namaz okamaýan gamçylaýarmy hökümet? Hä? Ýa ogurlyk edeniň elini çapýarmy? Yslam döwlet Hökümet şonda diýýän bolýarmy? ogurlyk edene türme çäresini görýärmi? Şerigat Ýa-da Allanyň barmagyny şerigaty şolar çapýarmy? ýaly. Dört Şerigat boýunça mezhebem edýärmi? dört mezhebem şolar ýaly Düşünmeýän aýtýar. bolsaň Eger-de bir adam din namaz goşulmasana okamasa sen Boldy dogana. indi bir mut dur. Ölinçä gamçylamaly diýýär şony. Bir mut Dört Nury mezhep. düýn senä jogap bermediň. Talyp gowy boldy şu yslam dininden sen söz açdyňda. Talyba. Talyp Kuranda Talyp. mezhep mezhep mezheplere uýmak Kurana Kurana näme şir goşmak diýip gidýär. Bilýän Kuran okan bolsaň agam. Men saňa Ýok ýok aýdayyn. mezhep. Dost Talyp şolar ýaly aýtma mezhep seret. mezhepli o 50 ýyl Ýok soňra ýok çykan dost. zatlar agam o 4 sene Alymlar mezhep. seret. Mezhep mezhebe uýman bolmaýar dostum. Näme Sen üçin mezhebe mezhebe uýjak agam? O hadyslarda Muhammet Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem 38-nji aýatynda Muhammet Mustafanyň zat zady ýamanlap otyrlar oly. 6 ýaşynda gyz alypdyr, 9 ýaşynda zady ýigitdir diýip. O 1900-nji ýyldan soňra zady otyrlar ony. O mezheplere Talyp. hadys kitaplara ynansaň o bolmaýar Jan o. dogan Kuranyň sen özi aýdýar diňe maňa Türkmenistanyň ynan taryhyny men diýip. bilýäňmi? Meňem özüm Türkmen Kuran okaýan taryhyny agam. Men ýöne Bak musulman türkmen däl. taryhyny bilýän bolsaň ýedi-sekiz ýaşyndaky çagalar mundan altmyş-ýetmiş ýyl mundan öňem durmuşa çykarylýardy. Türkmeniň taryhyny bir bilýäňmi? Ýedi-sekiz ýaşyndaky çagalar mundan altmyş-ýetmiş ýyl öňem, bak ýüz ýyl öň, aňry gitse ýüz ýyl mundan öňem türkmenler ýedi-sekiz ýaşyndaky çagany öýerýärdi. Onsoňam o Näme üçin wagtyň öýerýär ýaşy ýedi-sekiz bilen bu ýaşyndaky wagtyň çagany? ýaşy ýa-da o wagtky, bak bizden, meselem, men şu wagt Diýeýin, meň Uruş on döwründe sekiz bolmasa zatlar ýaşymdaky akyl. halym bilen bu wagtky on sekiz ýaşyndaky çagaň haly deň däl-ä. Biologiýamyz Talyba, üýtgändir. Hormat sorag beräýin talyp. Adamlaň evrimleşende-de ewolýusiýada ynanýansyň-a dogry dälmi? Biz evrimleşe evrimleşe geldik sen onda Alty-ýedi ýaşyndaky çaga bilen öýlenipdir diýýän bolsaň, onda sen bilime-de ynanaňok. Gözüň gözüňi getir. E bolýa bar men bir zat aýdaýyn. Muhammet pygamber 53 ýaşynda bolan. Ol E bolýa-la şu wagt Aýşa dini 6 meseläni ýaşynda bolan. aç dini meseläni jedelleşmek üçin açmadym-la efiri bar-a. Hemmämizem biziň bar-a Ýok agam şul maňa-da ugurda maňa-da dini mesele gerek. ýeterlik Agam ylmymyz maňa-da ýok. agam Şonuň maňa-da üçinem dini mesele gaýrat gerek ediň. däl agam. Menem Nura dini aga. menem dini mesele boýunça Kem-kemden dini mesele boýunça bilimimiz çykyşjak bilen bolan bar-a mesele ýok. Dini dini jedel etmäliňle goýalyňla syýasat dowam sorag jogap esasy syýasat nä hökümet kanunlar ortada Nur aga. näme üçin iň bärki Nur aga. ýazylan kanunlar ýerine ýetirilenok mesele şu taýda ýatyr ýazylan kanunlar ýerine ýetirilenok Talyp. biz ýazanda barsa Gürläýin mejlis nälen gürlediňiz agam men gürläýin talyp. Aýdyber aýdyber diňleýän. Ýene dogry Essalamu aleýkum agam. Düýn Nur agaň Düýn Nur agaň efirine geldim ol indi meni gaýtama sögüp men realny bilemok özüm ýurt daşynda men daşarda türkdedim men. Düýn karoçe zatlar gepleşdik ola ýokardaky biri sögüp otyr Nury çykaryp goýberýär. Indi seret agam düýn aýtdym men ýadyňa düşýärmi Nur aga sen ýaňy yslam dininden gürleýäň özüňem her efiriň görýän atarip Essalamu aleýkum we rahmetullah we berekat diýip yslamdan gürleýäň da ol Bir ýerde men eşitdim men şo zat çyn mam watanyňy söýmek diýýä imandandyr diýýä şo zat çynmy talyban. Eý bilemok eý şony bolup biler ýaly menä eşitmedim owo. Menem eşdemok. Men eşitmedim erkek ýaly eşdemok ýöne bolup biler ýagny. Arassaçylyk, tämizlik imandandyr diýip eşitdik, mysal üçin. Ýok, arassaçylyk, tämizlik däl. Ýöne şony men bir nemede eşitdim. Jelal kar dogry zat aýtýarmamy ýa ýalňyş zatlaram aýdýarmy Ýok, Jelal biz kar? näme watanymyzy söýemzok diýdikmi, watanymyzy söýenimizi Ýok, bir söýenimizi munt üçin Nura aga, edýäris bir bu munt zatlary. Talyp bile gürleşäýin agam. Düýnem şeýtdiň sen. Talyp aga. Sen düýn näme diýdiň düýn? Düýn inim, sen düýn şuny diýdiň, men Aşgabatda ýaşap diýdiň. Welaýatlaryň Agam Aşgabatda men tutulyp diýmedim ony, deport beý edilýänini diýme. bilemok diýdiň. Jan agam ony men diýmedim Bilemok agam. diýdiň. Bilýän Şu zadyňy wagt bilemok diýdiň. şu wagt men gördüm olar zat ýagny aýdan zadyň bara watan söýmek imandandyr diýip ol pygamberimizem aýtmandyr ony sallallahu aleýhi sellem. Şoň üçin ýagny nedostawernyi bu zat. Senam googledan okap zat etýäňmi ony hadyslardan göreňokmy google Ýok men şu wagt Chat GPT-den soradym dos. Chat GPT bilýär Bu zatlary opşim hemme internetden alyp zat edýärler. Ha, hadyslarda-da gelýän ýeri ýok. Watanyňy söýmek Ýok, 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 sahyh däl dostum aýdyp otyryn. Talyp eşitýärmiň? Mudroý narodnoý reçi diýýär. Ow aýdyber. Şu esasy zat bärde bir hökman bir dini zady içine girmekden dälde bärde ýagdaýymyz gowulaşmak-da iýip gowy normal iýip içmek, ýen etmek, gowy gezmek, gowja aýlyk almak, iş bilen üpjün bolmak bizde esasy zat tam bulan şu taýda hemme zatdan beter öňde durýan zadymyz da biziň şu taýda. O yslam diýen zat hökman däl şu wagt. Ýok, prosta ýaňy şol din barada gürrüň gidensoň menem din barada jogap berdim. Talyp aga ony men nämeden soranymy aýdaýyn maňa indi ony sorajakgam näme üçin soradyň diýip. Ha soraber. Menam şu Nuragaň baýdak basyp duranyny gördüm ol şol dogrymy şoň edýäni aga meň üçin aýal Watanyňyza garşy gitýäňiz diýýä. Watanyňyza diýýä garşy gitýäňiz sende diýýä iman ýok diýip şondan getirdi onam. Watanyňyza Men garşy iman ýok gitýäňiz. diýmedim sen maňa diýdiň. Sen diýdiň agam men saňa wapşe on ýalyda gürlemedim Alla Sen şaýat. sen diýdiň Nura watanyňy söýüň. Nura Watanyňa şonyňa şonyňa bolanok Aşgabatda ýöne. diýdi registrasiýa soraýarlar diýdi. Seret agam Aşgabatda diýdi registrasiýa soraýarlar. Registrasiýaň bolmasa diýdi tutup poýeza ýükleýärler diýdi. Menem arada pasportymy çalşyp gaýtdym. Onnoň bir aýda çykmaly diýdi. Gzeti iki aý saklady. O men türkden yzyma gaýtmakam bana bana diýdiler. Sen para bermesen seni goýbermeýärler karoç. Menem aýtdym näme üçin goýbermeýärler meň kimligim hemme zadym düzüw men diňe pasport çalyşmana barýan. Bardym aeroportda-da maňa hiç zat diýen ýok. Men bolmasa pasportyň puluna-da gözledim Ýa realno kimligiň gözledim. düzüw düzüw bolsa kim degsin saňa ýöne kimligi düzüw düzüwligiň içinde saklap galýanam Ýöne bar maňa ýöne. şeý diýdiler-dä Nur aga. Maňa aýtdylar aý jigim sen diýdi luçy gaçak gal Aý biz pasportyňa diýemzok bar adatda. geçip geçsin. Ýok Biz düşünmedim diýemzok saňa sen aga. diýdiň diýem. O agam ýöne düýn şon ýalak ýagdaý bolup gaýta maňa sögüp çykaryp goýdy. Men realno bilemok näçe ýyldan bäri ýurt daşyndaýyn. Ýo ýurduň içinde bara welaýatlary tutup tutup kowalap ýörenden nähili habaryň ýogaý özüň Aý janam Aşgabatda ýaşap. bilmesem bilemok men näme edeýin wallahy bilemok. Näme edeýin Alla men bilýän bolsam bilemok. Onuň welaýatlary welaýatlara. nemäň men diňletdim-ä, men häzir ýene bir sapar diňledeýin, muny Gurbangulyň özi diýdi-ä how, welaýatdan barýan ýerleri boýunça hasap almaly, näme etmeli diýip. Ata Gargaýew diýip. Häzir men size, men häzir diňletjek häzir size. Açaýyn şo wideony. Agnostik sen ýaňy aýtdyňa mezheplere uýmak gerek däl diýip. Mezhebe aslynda uýmaly. Oňam delili Nahl surasynyň 43-nji aýatynda Allah subhana taala şeýle aýtýar, Sor spraşiwaýte znaýuşih, ýesli we ne znaýete diýýär. Ondan soňam bu dört sany uçonylar bar-a, dört sany mezhepler, ýagny Hanafit mezhebi, Hanbaliski i bular galan iki sanagy bular hemmesi näme diýdi bilýäňmi? Eger-de biziň diýýär aýdanlarymyz diýýär Sünnete laýyk gelmese diýýär, biziň alynda kitabymyzy stenka oklaň diýýär. Ýagny eger-de pygamberimize we Allah Tagalanyň indireni bilen gabat gelmese alyp ýere oklaýyň diýýär, zyň diýýär ýagny. Düşündiňmi? Eger şo bize-de şol aýt yzarlamak hökman. Men meselem mezhebe uýmasam, men uçony däl arapçany bilemok, zat edemok. Sen eger-de arapçany bilýän bolsaň gowy. Onda sen We o zat etmeseň bolýar, mezhebe uýmasaň bolýar. Ýöne meniň meselem men ýaly adamlaryň mezhebe uýmagy gerek, çünki olar bilýärler, düşdüňmi? Düşündiňmi manysyny düşündirjek bolýan zadymy? Agam näme Uçanda üçin olar. mezhebe uýmak gerek? O Kurany Kerimiň Aly. özi meň özüm hemme zada ýetik diýýär Kurany Kerimiň özi. Aly Näme üçin aga. mezheplere uýmaly agam? Aý bolýar dost men saňa aýat getirdim, Allah Tagala aýtdy, Agam Spraşiwaýte hemme znaýuşih, aýatlara ýesli jogap we ne berip bilemok znaýete sen diýýär. diňe şu aýaty bilek aýatlary oka o başga zat diýe. Bolýa dos, bolýa dos, spor etjek gel. Bir Ýok minut, agam Salyh şerigat aga. agam şerigat Salyh aga boýunça diňle. bitmez agam hemmämiz musulman nä bärde. Ýa menem sizi Sen goldaýan menem ýurdumy Nury bilen goldaýan. bile bir şo Ýakyn bir işde saýanlar da ýöne sen şerigat indi boýunça dogry bitmez zat-da. agam. Näme Gaýrat zat et. Nury? Sen Näme? näme üçin baýdagy sen näme üçin baýdagy basmadyň dänim o basdy men düşünemok. Senem basmaly ekeniňdä şo baýdagy. Ol Nury aganyň öz şahsy işi basyp basmamagy. Nury aga baýdagy näme diýip basdy Türkmenistanda diýe adamyň hormaty ýokka diýe baýdak näme diýe. Näme üçin oglanlar siz bara E şu senem baýdak meselesinde gaty erbet zatsiklivitse edýäňiz haçanda Myrat Bir Düşemow ýaly welaýatdan näçe beýleki sany welaýata oglanlar gidip türmä gelmegem, düşdi. ol ýerde Şolar wagtynyň barada bolmagy bir saparam wideo çekmediňiz, çykyş etmediňiz, imенно şu baýdagy konkretno bir ýapyşdyňyzaý. Diýmek baýdak meselesi size has möhüm adamlardan. Şeýle bolýada. Şeýlemi ýa? Neme-de, Talyp. Ýok möhüm däl Eşdýäňmi? indi men ikiňizem Talyp, bir iş alyp barýaňyz welin indi senem şol ýaňky Türkmenistanda sen senem şo bir işe sen şu wagt şoňa diýýäň şuny ýaly şuny ýaly diýýäň. Ha Sen näçe ikimizem bir iş basmadyň alyp näme barýan iň bolsak şo seň wagt işiňdenem o jogapkärmi Aman aga ýagny onda seň agzyňdan gepläniňden aýalyň jogapkär onda men sen senlik bir zat bolsa aýalyňam bile basaýynmy nähili sorag berýäňaý meň eden zadyma men jogap bermelidirina menden soraňa näme üçin talyba soraýaňyzow men basjak Nury. basdym men hak etdi çünki Nury. Çünki Nury seret. size şeýdip gözüňizi açmasam, siz gözüňiz ýapyk dur. Siz türkmen dä türkmeni dürtmeseň oýanmaz diýlen bir söz bar. Sizi bir zat edip dürtmeli Ony sizi. boldy. Ol mata Hawa. bilen bolsun, ol başga zat bilen bolsun. Esasy öwezini dolup bolmajak ýitgi däl ol. Öwezini dolup bolmajak ýitgini berip oturan başymyzdaky oturana bir agyz gürläbileňzok. Bir agyz. Şoňa Türkmeni gürläbileňzok. dürtmeseň oýanmaz. Gowy Hawa. manyly söz. Nury seret, ýekeje zat aýtjana. Men sizi Baýdagyň şeýdip 52 dürtüp pasyrdak efire Nur getirdim. Şeýdip getirdim. Nury Nury ýekeje bir zat aýdaýyn-da. Nury seret, 52 baýdagyň pasyrdabersin. O aç ýalaňaç garnyň bir garnyň dok, bir garnyň aç etseň bolýamyka, baýdagyňam pasyrdap dur dana. Hawa. Indi şo baýdak basylany bilen garnyň doýdumy? Aý hökman garyn doýmakda däl ýöne baýdak baýdak diýip dursun-da Çekildi, hökman däl üns şo baýdak çekildi. ýurduň aradan aýyrsyn Üns indi. çek bir zada. Adama üns çekildi. Adamlara hormat goýuň diýildi. Onnoňam Äý welaýatlara işleseň seret, 5 manat. seret. Edil şu Aman Türkmenistanda aga. işleseň 5 manat bar-how. Äý, Nirde saňa iş ýaňy bar-a e, on Türkmenistanda? adam düşündirip gitdi how şu taýda how. Aman aga, bir muntjyk diňläň indi şuny. Seret, bir munt. Arkadagyňyzy diňläň, Arkadag gepleýärkä. Diňläň näme diýýär, seret. Bir welaýatdan beýleki welaýata gidip gelmegiň hem ol ýerde wagtynyň bolmagyň tertibiň hem bozulan halatlary ýüze çykdy. Şonuň üçin, Ata Garaýew, birinji, hemişelik ýaşaýan ýerinden beýleki welaýata wagtlaryny gidýän raýatlary häkimlikler bilen bilelikde bolýan ýerleri boýunça bellige almak hem-de olara gözegçilik etmek işlerini has-da talabalaýyk ýerine ýetirmeli. Şeýle hem, içerki migrasiýa ýagdaýlaryna gözegçilik etmek işini kämilleşdirmek. Gördüňizmi? Näme tertip-düzgün diýip, bitertiplik edip otyr. Ady tertip-düzgün oň. Ýöne edýän işi bitertiplik. Tertip-düzgün ady aşagynda edýär. Nämemiş, içerki migrasiýamyş. Haýsy ýurtda içerki migrasiýa hasaplanýar-ow öz watandaşynyň bir welaýatdan başga bir welaýata gitmegi? Içerki migrasiýa hasaplanýar-ow ol. Olam watandaşyň, olam watandaşyň dämi? Ikisine-de bir pasport bermediňmi sen? Ol Aşgabatdakysyna Halyk özüm seni şeý diýdi-de göresim seret. gelýärdi ol gördüm aý. Şeý diýdi-de bar-a, şeý diýdi dänim, imенно Aşgabady Menem ýüzümi kontrol açaýynmy edýär. aý? A näme üçin Aşgabatlylar Mara gelende, bir munçuk, sözümi bölmäň. Aşgabatlylar Mara gelende näme üçin edilenok şo zat onda? Hany welaýatdan welaýata bolýan bolsa, Aşgabadam bir welaýat-a. Bildim welaýatyň içinde otyr Ahal welaýatynyň içinde otyr. Nura Näme edil üçin şular onda ýaly zat Rossiýada bar Aşgabadyňky eken agam. Aşgabada gelende Mara gelende olara näme üçin edilenok? Näme üçin Marylylar Nura. Aşgabada baranda bolýar? Lebaplylar, Daşhowuzly, Balkanlar Aşgabada baranda edilýär. Ýöne tersine bärik gaýdanda edilenok. Näme üçin? Nura. Näme Marylylar näme ýetim geçimi? Ýa ýetim guzumy marylylar ýa beýleki welaýatlar lebaplylar indi Dogry maryly aýtdyň. bolamsoň maryly diýip aýdýan. Dogry aýtdyň. Nury aga. Soraýarlar dämi agam şoňa Nury aga registrasiýa diýip diýýär dämi şony registrasiýasy bolmaly zat diýip. Daşary ýurduňkylar edýärler edýän registrasiýa. Nury aga näme üçin edýärler şony bilýäňmi? Welaýatlar Aşgabada salanoklar. Aşgabatda registrasiýa üç günde durmasaň poýza Men aýdaýyn şony. Seret men şony düýn öwrendim. Okazywaytsa şony etmeýänligi sebäpli şähere salmaýanlygy sebäpli Birden welaýatlar Aşgabada gelip aýaga galaýan ýagdaýyny edýärler. Aýaga galmasyn diýip edýärler. Maşynlaram şoň üçin salanoklar. Üç ýarym motorlykdan uly maşynyň şoň üçin salanoklar. Birden häzir bir zat bolaýan ýagdaýyny kowlan wagtlary arkaýyn tutup biler ýaly. Bu diýmek näme, erde welaýatda halk aýaga galsa, şo taýda rezko bulary ýatyşdyrmaly, ýöne şähere geçirmeli däl. Çünki Aşgabatda halk aýaga galsa köşge barýarlar. Şonuň üçinem welaýatlary şähere salanoklar. Ine-de şonuň üçin. Eşitdiňmi Amanşa? Dogry aýtdyň. Talyban. O Dogry näme aýtdyň ol? Talyp. Rossiýada seret, Permde bir dos oglan okap ýör, ol şo taý nemede dur, registrasiýada dur, ol en Krasnodara barypdyr welin, muny ejeň on bäş sutka alýarlar, nämemişin, Krasnodarda karoçe registrasiýasy ýokmuşyn, sen Perme dur diýýämişin. O nähili bolýar ol, biziňkem şon ýaly registrasiýamy, nähilek bolýar? Dos illeş ol biziň watandaşymyzmy? Hawa hawa biziň watandaşymyz. Hawa inostranyý graždan bolsa zakon ob imigrasiýi bar. Ol daşary ýurtlaryň raýatlaryna degişli. Ýöne eger-de. Perme duran bolsaň diňe şo Perm şäherde gezmeli diýipdir. Krasnodarda gezmeli däl diýipdir. Hawa. Ýa-da bärik registrasiýa dur diýipdir. Bar ol olar ýaly. Bar daşary ýurt raýatlaryna şo döwlet girizip bilýär daşary ýurt raýatlary üçin. Çünki olaň watany däl ol. A biziň Türkmenistan watanymyz-a ol-ow. Men maňa öz watanym maňa registrasiýa dur. Türkmenistanda da sorajak bolýan zadym şol ýaly registrasiýa durmalymy diýýän. Hawa how üç gün wremenny propiska durmanyň üçin diýip o aeroporda gelýän adamlaryň 51 manat ştraf töläp gaýdanlary bar. Polisiýa barmaly. Oglanlar. Uçaskowoýa barmaly. Registrasiýa hiç ol bilýäňizmi gurluşykda zatda işleýän garamaýak oglanlar bar welaýatdan gelip şolary nädip tutup alyp akidýäler elinden puluny gaňryp alýalar şondan aýdyňsana şo barada gürläňsene bilýän bolsaňyz stroýkada zatda işleýän garamaýak oglanlar bar şolaryň nädip elinden puluny alýalar bilýäňizmi Gördüňizmi bir watandaşyň özi gelip aýtdy how men men diýdi gazanan aýlygymy polisiýa beribem ýadadym how diýdi 5 manat 50 manat berip sypjak bolup şeýdip diýdi aýlygymy olar alyp otyr menä işleýänä men olaram pulumy alyp otyr diýdi Oň üsti diňe korrupsiýa wzýatka bolup gitdi gaýtam. Üstesine bolýamy onsoň şo ynan sen özüň ine eksklýuziw özüň ýeriňe goý. Ine sen aýdaly Lebapdan öz ýaşaýan ýeriňde iş tapmadyň. Aý Aşgabatda-da bir 25 million aýlykly iş bar eken diýip geldiň. O taýda-da puluňy aldyryp otyrsyň polisiýa şeýdip. Onuň sende Aşgabada bolan ýigrenç, Watanyňa bolan ýigrenç döremezmi onsoň? Hä? Men serediň Watanyňa bolan watandaşlar. ýigrenç döränden soň baýdagyň manysy galýarmy sen şony aýt maňa. Galýarmy Gördüňizmi baýdagyň manysy watanyňa bolan ýigrenç dörese? Ana iki sanak iki sanak ýapyk o zat geçip gitdi. Polny hijaply. Amerika döwleti nä görýäňmi şu taýy musulman ýurt däl. Ine demokratiýa. Her bir adama mümkinçilik berýärler. Isleýäňmi? Ine, häzir ýene biri geçip barýar. Häzir görkezjek. Nikabam bar, diňe gözi görünýär. Näme üçin şu taýda musulmanlar erkin ýaşap bilýär? Näme üçin Türkmenistanda birje sany adam barmy nikaply gezip bilýän? Birje sany adam görkezip bilýäňizmi nikapda gezip bilýän adam? Ha? Ine, ýene görkezeýin watandaşlar. Ine, ýene ýanyndan geçip barýar. Gördüňizmi? Türk. Amerikada nä şu döwlet şul. Her bir adamyň dinine hormat goýýar, düşünjesine, pikirine. Näme üçin Türkmenistanda şolar ýalak edip bolanok? Nät köp ildeşimiz musulman ýurt dogry dämi? Köp köpüsi musulman Türkmenistanda ýaşaýanlaryň, islam dinine uýýarlar. Näme üçin berenoklar şolar ýalak mümkinçilik adama dini ýaşamana berenoklar arkaýyn. Öýde oturyp jemlenip wagyz aýtmana rugsat berenoklar. Näme üçin oglanlar? Sebäbini bilýäňizmi? Talyp, seret men bir zat aýtjak. Ine adamlary bir nähili erkinlige hem aýlyk kyldy ýagdaýlaryny obşim hem ýagdaýlaryny gowulandyrsaň bular ýaňky žalbadam edip başlar ýene eder diýip diňe şon ýaly düşünje bar bularda elleri degmesin diýýär diňe şu aç hor saklamak diňe niýetleri şol ýokardaky. Eý, bir Eý, munt, bir munt. ýamanlyk gördüňmi-eý? Diňle, oglanlar, birje munt, şu taýda bir zat bar-daraý. Bagyşlaň welin, geldim şu tak, gelmeli ýerem däl aslynda-laý. Biziň ýurdumyzda wagyzam geçýär, hemme zadam bolýar. Onnoňam biziň ýurdumyz dünýewi ýurt. Her kim öz isleýşi ýalak ýaşap bilýär. Ol ýapynjalam gezip ýörler, gezip ýörenler-laý. Onuň ýaňky prop. Men seni aýyrdym dostum sen gerek däl dost. Sen sen gerek däl sen lişni şu saýda erkek bol. Sen düşündirmäne ýagdaý ýok hemme zady täzeden gaýtalar ýaly. Bilýäs dostum wagyz geçýäninem bilýäs. Haýsy kitapdan wagyz geçýäninem aýdaýynmy? Meniň ömrümiň manysy. Meniň ömrümiň manysy kitabyndan wagyz geçýär dostum. Alym bar, bäşinji mezhep, Türkmenistanda bäşinji mezhep bar. Arkadag mezhebi. Şonuň mezhebindäkiler şonuň içindäki kitaplaryň içindäki zatlary aýdyp berýärler. O barada-da bilýäris dostum. Seniň lişni şu taýda, arkaýyn dynjyňy alyber aşakdan. Saňa gep Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Waleýkissalam. A men şu tarap biraz aýdyp geçjek bolýan-da, menem şu wagt Rossiýada da ýaňy näme diýdi? Ol ol oblastdan obla oblasta bolanok diýýärmi? Kim aýdýar ýaňy? Bizem ana Rossiýada gezip gördük, men özüm Iwanowoda gezip gördüm welin, indi kireý edýän oglanlar bar, zatlar bar, biz özümizem Moskwa gidip gelip ýörüs. Bizden-ä soraýan ýok, barýas. Nämäni şol pasporty görkezýäň, ýa bolmasa şu taýda taýda uniwersitetiň berýän Kartoçkasy bar şony görkezdi boldy ol Rossiýada on ýaly zat ýok ol oblasa ol oblasa bolmaýar diýen zat ýöne Türkmenistanda men häzir özüm Daşoguzdan men Daşoguzdan Aşgabada barsam maňa şol kanunda ýazylan ýöne 95 gün men şu taýda gezip bilen öz işim boýunça edil men 95 günden köp gezjek bolsam men şu taýda wremenne propiska durmaly ýöne ana şol zady aýtsaň Hiç kimem hiç zat edenak. Lişni men özüm gezdim şo taýda. Ýöne şony köpüsi aýdyp bilenak. Ol alyp gideli oporna baransoňam sandyraşyp durýarlar. Näme diýse bolýa diýip gol çekse gol çekip durýarlar. Bilem şo ta oporna men özümem baryp gördüm. Oporna baranda olar men diýdim men aýlykly diýdim. Men oporna düşüp gördüm. Men aýlykly. Meň hemme kartda dur meň pulum. Maňa siz bir ýazgy beriň men banka baryp tölejek diýsem hiç kimem şo zady berip bilenak. 90 gün eken dost sowa. Mende ýanynda pulum ýok, men kartymda pulum diýsem, a dostuňa jaň at ýene bir zadyňa jaň at diýerler-dä bilýäňmi? Hawa, Oturan ýerinden özleri alýar puly. Oturan ýerinden. Saňa hiç hili banka zady kagyz bermedi olar. Men banka baryp tölejekdä şeýle men maňa şony edip berenok şolar. Hawa, Moskwada, Moskwada, Peterburgda ýöne kanun başgaça eken. Diýjek bolýan zat dogry aýtýaň 90 gün eken rugsat berýärler eken. Hawa, ine näme üçin daşary ýurda gaýtjak bolýaň üç aýlyk bilen Rossiýa gaýdylýar üç aýlyk wiza bar. Üç aýlyk bilen gaýtsaň şahsy registrasiýa durýaň bilýäňmi? Ine Türkmenistanda-da şol ine bärde-de üç aýlyk registrasiýa goýup berýärler 7000 rubl. Rossiýanyň puly bilen 7000 rubl. Türkmenistanyň puly bilenem gidesi bar-a. 30 million bolýar. 32 million, manat bolýar. 30 million şolar ýaly. Näme? Ýok, ýok, türkmeniň manady bilen. Köne puldan, köne puldan 32 Täze million, puldan 33 million 1200 bolýar. manat bolýar türkmeniň pulundan. Hytaýyň registrasiýasy 3 aýlyk bilen. 90 günlük basyp berip goýberýär saňa Türkmenistan wizany. Sen da welaýatdan Aşgabada baraňda sen şu 90 gün sen gezmäne hakyň bar. Prosta sen şo sözi aýdyp bilmeli men 90 gün gezmäne hakym bar. Nirde bar şo kanun men gelin günü registrasiýa durmaly diýip. Olar registrasiýany aşgabatlylar goýanda-da registrasiýany nähili ýagdaýda goýýar? Seň dokumentiňi alyp galyp şo wagt berip goýberenak. Bir hepdäň dowamynda çykaryp berýärler saňa. Vremena propiska diýen zady bir hepdäň dowamynda çykaryp berýärler. Onda şu onda şu bolýamy? Içeri işler ministriň şahsy düzümi bikanunçylyk edip, halky talap, gorkuzyp pul alyp ýör da onda. Şo bolýa da onda. Dogry. Onda näme üçin Hydyrowa bu zatlarda çäre görenoklar içeri işler ministri Hydyrowa? Näme üçin oňa çäre görlenok, özüniň şahsy düzümi halky gorkuzyp para alyp ýören eken-ä. Muny ine halk aýdyp otyr. Üç gün geçmeli, üç günde, üç günden kän galjak bolsaň diýip aldap, olary gorkuzyp pul alyp ýören eken. Köpüsinden sagylyp ýörler. Galtamanlar ministrligi diýip men ýöne ýere aýdamok oňa galtaman hakykatdanam Ýene bir ýene bir zat bar. Ýene bir zat bar. Mine biz häzir şada inestrant da biz inestrant diýip gidelim. Men özüm şu wagtam işde, gije işleýän, gündiz okaýas da biz. Gije işimiz ýöne men häzir şada men başga döwletden bolsamam şu taýda men häzir maşyn alsam Moskwaň lýuboý welaýatyna gidip gelibin. Näme üçin men Türkmenistanda Daşoguzly bolup men öz welaýatyma girip bilmeli dälmi? Aşgabada men maşgalam bilen aýlanyp bilmeli dälmi? Mysal üçin. Şu zatlar-a bideregräk ol. Meň pikirime. Nur aga, men gelemde aýtdym, her sen özüň aýtdyň, pikiriň, öz pikiriňi aýt diýdiň, ýüregiňi jemle pikiriňi aýt. Bärdäkileriň hemmesi öz pikirini aýtýar şu wagt. Sen sen neme et bilmeli, makullamalymy sen özüň her kim gelýär pikirini aýtýar-da. Boldy agam. Indi Amanşa sen nähili görýäň şu aýdylan pikirleri goldaýaňmy agam sen pikiriň näme? Eý, dogrusam bar, ýalňyşam bar şu wagt indi muň aýtýanam dogry. Ene pylan zat diýibilemok indi dogry zat. Muň dogrusam bar, ýalňyşam bar. Näme ýalňyşy bar mysal üçin hany bilelany. E, ýalňyş-a kän, haýsy birini aýdaýyn? Men ine 2 sagadyň içinde 3 ýer 3 ýerde tutdular da meni Aşgabatda gezip ýörün welin. Ol nä gezmek bolanokmyka bize? Serediň oglanlar men Nähili bir ýagdaýda? Şu wagt bar-a biraz Ýöne şok kö, ýöne boldum. köçäň ugrunda. Serediň bir minçik bir zat diňletjek bir min. ChatGPT Türkmenistanyň halky açmy? Nur aga meni aýyraýyň boldy sag boluň. Şony aýdaýyn diýdim men. Bolýa bolýa sag boluň geleniňize pikiriňizi aýdanyňyza. Nura. Demokratiýa goşan goşandyňyza minnetdar. Agy aýtsaňyzam garany aýtsaňyzam şu demokratiýa goşant goşýaňyz ýöne aga ak diýibilmeseňiz garada gara diýibilmeseňiz özüňizi masgara edersiňiz men size aýdaýyn indi ýol ugur şoňa tarap barýar. Ýok ýok aga aga aç gara gara diýip bolýar. Şuny soraýyn-da, haýran galdym o jogabyna. Türkmenistanyň halky açmy? Aý dokam däl aç. Karoçi ine seret ýazan zadyna serediň. Seret okap bereýin. Evet Türkmenistanda halkyn önemli bir kysmy ýoksulluk we açlyk sınyrynda ýaşaýar. Bunu birçok bağımsız kaynak ve insan hakları örgütü yıllardır rapor ediyor. Aşağıda detaylıca açıklıyorum. Ekonomik kriz ve enflasyon. Ülke zengin doğal gaz kaynaklarına sahip olmasına rağmen gelir adaletsizliği çok yüksek. Halkın çoğu asgari ücrette çok düşük seviyede geçinmek zorunda. Gıda fiyatları çok pahalı. En basit ürünlere, ürünlere bile ulaşmak zorlaştı. Ekmek ve temel gıda kuyrukları. Devlet sübvenisyonlu sübvenisyonlu ekmek ve un satışlarıyla övünse de halk ekmek almak için saatlerce kuyruk, kuyrukta bekliyor. Marketlerde yağ, şeker, un, et gibi ürünler ya çok pahalı ya da bulunamıyor. Sansür ve gerçeklerin gizlenmesi. Devlet medyası krizden bahsetmiyor. Ancak bağımsız gazetecilik yapan platformlar aç kalan aileleri, beslenme yetersizliği yaşayan çocukları, açlıktan dolayı intihar eden insanları haber yapıyor. Halkın sessizliği korku. Birçok insan açlıktan şikayet etmeye korkuyor. Çünkü rejim karşıtı olarak damgalanmak kolay. Yardım isteyenler bile susturuluyor veya fişlen. Görýäňizmi? Daş internetde şu hemme istoçnik bar. Ýöne siz köpiňiz kör. Kör, lal. We Göresiňiz gelenok. Körem däl, göresi gelenok. Talyba, et gymmat diýen bollam, şu taýda-da tapsym towuk ganat kakyp uçaýmaly bollam, şu türkde-de gymmat etem eken iýer ýaly däl. Agzyňda köpelip barýar şu türküň etem. O türkler ýadyňa düşýärmi ol Saparmyrat Türkmenbaşy döwründe Türkmenistana gelip diýerdiler-ä biz Türkmenistana gelip et iýip başladyk diýip. Ýadyňa düşýän bolsa bilemok. Aý ýok, bilemogam ony. Ýöne şu taýda-da tapsym ganat kakyp uçubermeli boldy diňe towuk. Känli bize zatlar tanyş bilişler. Men Mirkide ýaşadym-da, Mirde dagy türkler ýaman kän ýaşady. Biziň domumyzda diňe türkler ýaşaýardy öň döwürler. Şu ýerde-de gymmat. Bazar ol etlere, doň et doly bazarlar. 30 Ýok, manat Türkmen dollar. Türkmenistanyň as Türkmenistanyň asly ýagdaýy gowy, iýeýin diýse et iýmäne mümkinçilik döredibilýär. Eý şu et meselesinde bir zat sorajaý. O gün arada maňa efirime gaty bir ökde şol ugurda işleýän biri, akylly biri geldi, bir gyz maşgala, kim geleni ýadyma düşenok şu wagt. Men ýörite şo Sen geldiňmi şu garmonly etler näme edýär zat diýip. Daşary Aý ýurtdan malades. gelýän hormonly etler ýüzünde ne etiketka bar, ne içerik bilgileri bar, ne Hany nirde aýdyp bereni şu Öýerden gelýär garmonly ol etler etler näme öýerden edýär adamda näme üýtgeşiklik döredýär soňundan. Garmonly etler towuk eti gelipdir, towuklar 45 günde, 40 günde soýulmana gitýär. Ýagny ýumurtgadan çykýar, 40 günde, 43 günde soýulmana gitýär. Antibiotik berilýär, gormon berilýär. Bulam ýagny erkeklere ostrožon gormon diýilýär-de, ostrožon gormonyny köpeltýär we erkeklik, ýagny erkekligi azaltýar, testosterony düşürýär. Kän, kän zyýany. Hani ýok, ýok köp Erkekleň bar-a şu göwüsleriniň sallanmasy zady ana şol gormonly etlerden. Gormon berilmesede o şeýleň ulalmagy üçin zat edilýän, ulalmagy däl, kesellememezligi üçin berilýän antibiotikler çagalara gaty zyýan, gaty. Doganjygym, biram şony aýtsana şol şol eti zady gormonly iýenler bar erkekler soň erkeklikden birazjyk näl diýsemkäm erkekligi ýitirýärler dämi şonda ýagny aýtjak bolýan zadym bir hili ženstwennost bolýar zat bolýar diýip çynmy şo Bolman testosteron düşse hemme taraplaýyn güýji gaçýar. Ondan soň artykmaç ýaglar döräp başlaýar. Şoň üçin esgerleň köpüsi beçebaz bolýamyka? Beçebazyň akýan o Türkmenistanda. Ol Güldürme ýüzüme ýygyrt düşdi. O zatlar Türkmenistana. Eý Hasan Kulaýew, Amerikanyň ilatyna seret sen. Amerikada näçe million adam ýaşaýar. Birinjilik bilen, ikinjilik bilen şu taýda özüni oňarmaýan adam bar-a. Hiç ýerde-de oňarmaýar özüni. Şu taýda hemme mümkinçilik bar o adam üçin. Düşünýäňmi? Adama normal aýlyk berýärler. Gazanýanyň ýetýär özüňe. Näme diýýäň sen bir Amerika bir gelip Hawa gör. gowja Amerikada gazanda gitde türk rest neme marketlerden özüň saýlap seçip halal et iýip iýip bilýäň o taýda. Ony ýaly 200 dollar 200 dollar minimalny günde adam pul alýar minimalny. Bir günüňe 40 dollar saňa iýip içmäge şeýle ýetýär. 160 dollaryňy barda nirä sowasyň gelse sowuber. Näme diýip ýörsüň-ow, ala samsyk. Indeýts. Halypa. Ha. Türkde bolduňam, senem türki gördüňam. Hawa, bir sapar. Hawa, näme üçin şu taýda-da mine şu işleýäs ine biz aýda nädende-de Hudaýa şükür 800 müň dollar aýlyk alýas welin, bulaň aşagyna kardon ýazyp aç gedaýçylyk edip ýören kän agam şu taýda-da. Näme üçin işlemeýärler öz mesnler iş bar. Aç ejeňi haçan görýäň welin aý ekmek para ber Aý ol çocuğum. gedaýçylyk neme diýdiler-ä. Men menem gyzyklandym şo barada ýörite näme üçin şeýle bolýar diýip ony ol bar. Nirelerden gelip işleýäs-dä şu taýyk bilýäňmi? Kesel ýaly zat ol senden mendenem baý olar. Ol bir hili Bir enlikmi munçuk näme? Hasan. Hasan, samsyk, saňa bir zat aýdaýyn, şu taýda Amerikadaky bomž bar-a köçede ýatýan. Seniň bir aýda alýan aýlygyňy bir günde dilegçilik edip alýarow. Näme sen adam zat diýýä ýüz dollar azyndan pul alýa bir günde. Köçede durýan bara köçede dilegçilik etýän. Her bir adam üç dört dollardan berse gözüň gelýärmi bir günde näçe pul alýanyny. Köçede Şol ýatýan tokar adamlar näme seniň diýýär? samsygy bara. Näme Şo diýip durmuşdan lezzet alýarlar diýýär. Aý ýoklaý tokar gedaýçylyk edibem bir durmuşdan lezzet alyp bolarmaý dos. Götüne iş ýakmaýanlar olar oň. Ol bir kesel ýa zat-ow bir gezek türkde bir habarlarda çykdy-ow bir dilegçini bara polisiýa äkidip bara üsti başyny çykarýalar welin ýaman kän pul çykýar-ow ýanyndan bir giden pul çykýar-ow hawa-ow be on ýaly on ýaly nemelerem bar-ow. Maşyny bar bulaň dilen. Ol bir kesel ýa zat-ow olar Haly. şoňa endik edipdir boldy şondan başga zat edenok ol. Aý, me, bäri meň ýerim däl ekeni. Men-ä aýda bir mal goýýan, işim gül ýaly, gowy, Hudaýa şükür. Men-ä ýöne seni göreýin, ustada barmykaň diýip geldim, ol seni ýokdy, soň geldiň tüweleme, seň güler ýüzüňi gördüm. Galan zat hiç-laý. Minnetdar. Meň janyň sag Aman şa bolsun, meň ýerim garrylar däl eken diýdimä. diýip bar oturyba bildiň-ä ýöne. Oturyba bildiň Meň tüweleme. ýerim däl. Sebäbi A men adamlar şuňa sorag et berip gyssadylar welinem ejizläp ugradyň. A men seň bir sözüňe mysal üçin men seň sözüňe ylalaşamok. Sen bir Men sözüňde ejiz aýtdyň. men ejizlemeýän. Kärendeçilere diýdiň. Ejeň ölüm bolsa-da men Kärendeçilere bar. diýdiň. Hökümediň özi edip berýär diýdiň. Dökünini, onsuny, Edip traktoryny, berýär. şonsuny. Ýalan, ýalan. Onuň seň ýalan. Maňa Şonuň üçin edip sökdi berýär. dagy olam. Ýalan. Sen baryp şol oba-sebetde tanşyň ýa bir güýçlüräk tow urdurmasaň şol-a özünden gelip aýdanok. Ýok. Yzyna Onda baryp ýalňyşýaň. ýalbaryp Öýünde gohlaşyp almasaň zat öýünde geler ýatan mi adamyň özünden. Nury, Nury aga, öýünde ýatan adamyň tuzuryp, gel-ä ýeriňi işläýin hiç kim diýenok. Özüň ylgamasaň. Onda onda sen kak budda özi edýän ýaly edip gürrüň berdiň da ýaňy. Şony. Ýok. Hökümediň özi. Özüň ylgamasaň öýüňdäki eý turaý aman diýip hiç kim edenok ýöne indi Erkek kolhozyň çagam 11 sany näçe traktory berýäň? bar. Näçe berýäň kolhoz Ha? başlyga ýa-da o sebäpli şo tehnikalaryna daşyndan etmeli nemesinden daşary şapka hökmünde bir zat bermeseň şolar ylganok agam seň zat seň nemäňe. Sürümde hemme Eý bir zatda Eý bir Bardyr etýän bir zadym bar beren. Nur aga bir traktor eýse iýip içgisini berýän. Onsoň? Boldy traktora bir iýip içgi berýän. Gowumy oňatmy razymy boldy. Başga zat ýok. Aý Men bermeli-la belli garaz. ony Daşyndan bilemok. ýene bermeli-la görýäňmi? Bermeli-la garaz bir zat. E, berýänler berýändir ýöne iýip içgini men berýän. Diňe näme üçin olam obedini bermeseň az öýe işleseň bolmaýar Nur aga. 160 million ýylda alyp duran bolsaňam hatda 120 million manadam berseň bugdaýyňam özi ösýär. Iki sany suw tut suw suw tutdurýansyň da ýylda iki gezek. O zatlary özüň Gaý magazynyň daşynda etjek aladaňa ýok, ol ýasna zat. Men seň bilen gürleşemok-a. Aman aga bor onda sag bol. Ýeriň däl bolsa biz sizi ugradaly agam bäri ýeriňiz däl bolsa ýöne gaýrat ediň bir azajyk erkek bolalyňow bir erkekler ownasa näme bolýa diýip Kerim agaňam bir goşgusy bar mende dur diňledeýin iki mutjyk sabyr etseňiz. Magtymguly sahypasyny aýt, luboý goşgusyny men aýdyp bereýin. Ýatdan bir bir kitap, iki kitabyny bilýän. Ýo Magtymguly däl-laý meňki. Meňki tüýs ýerine düşýän goşgy diňläp gör agam şuny. Erkeklik diýen zat gaçýa modadan. Şondan elhenç zady görüp bu jahan, Erkek erkekligin ýa. Ýatdan çykarsa, onuň janyn gynap alarmyş ajal. Erkek diýmek mertlik, dereje, buýsanç, töwekgellik, gaýrat hem lebizlilik. Özüňi dograndan özgäň öňünde ýallaklamazlyk hem egilmesizlik. Erkek diýmek akyl, güýç hem parasat, hem agraslyk, hem azajyk dälilik, leninlik, puşkinlik, magtymgululyk, Hem Ýesenin, hemem Haýýam ýalylyk. Ol Altygarlylyk, Kerbabaýewlik, Sahy Jepbarlyk hem Mylly agalyk. Diýmek, goja ýaşda däli juwanlyk hem şo ýaşda päk neresse çagalyk. Erkeklik syganok belli bir kada. Ne halypa sygýa, ne-de bir moda, Hem-ä şahandaz ol, hem asylzada, Hem-ä çylşyrymly, hemem iň sada, Bir ganaty ýerde, biri howada, Eýlesi-beýlesi ölçegli bolsa, Erkek bormudy ady. Erkeklik diýen zat ozal-ahyrda, gybatda galplyga ulaşmasyzlyk, erkegiň erkege ynanan syryn erkek däller bilen paýlaşmazlyk. Erkeklik gaýgysyz Atabaýewlik, Batyrowlyk, Ene Kulyýewalyk, şolar kimin iň ýokary erkeklik hem erkege bäs edişýän aýallyk. Erkeklik diýen zat Çinde, mertebe. Erkeklik diýmeklik, erkinlik diýmek. Diýmek ol diňe bir göbegenäň däl, hem ataň elinde towlanan göbek. Erkeklik, il-günden ýeke çykmazlyk. Erkeklik, şägirtden gorkmazak mertlik. Ýeňilen halypadan, ýeňen şägirde diýip awtografyny ýazýan ägirtlik. Erkeklik üzümleň hoşasy kimin, bir mazmunly, dürli reňkliligimiz, ol biziň şu günki lebizliligimiz hem lebizde ertir gerekligimiz. Lebizsizi bolsa, iň bolmanynda, öňküden azajyk lebizli etmek. Düzelmejek adam bardyr diýseler, şoňa öleňde-de ynanman etmek. Erkeklik diýen zat erkek hakynda artyk geplemezlik, gepi sozmazlyk, bu barada diňe bir goşgy ýazmak ýa başaryp bilseň onam ýazmazlyk. Gördüňizmi? Agam lebizli bolmaly, mert bolmaly erkeklik. Boýun almaly, dowra dogry diýmeli, ýalňyşa ýalňyş diýmeli, aga ak diýmeli, gara gara diýmeli, aý men bilemok diýip gepi sowmaly däl. Aý men Nur eşitmedim, aga. görmedim. Nur aga. Aý indi meň durmuşym başgasyny bilemok. Ol eýýäm erkeklik Nur däl aga. agam ol. Nur aga How. diňlejekmi? Zaprawkaň dynan çagy. Aragy çakyşdyrsaň doldurýar bagy Motoryň iýýän bolsa ýagy Kolsa poşunyň öýdäkiň dynaran ýaly. Eý bu kolsa poşunlar diýilipdir-a. Ýa motordandyr ýa ýok, ýa kontagyndandyr ýa üstündäki oturan tentegindendir diýýär-ä Nuryşka pahyr. Şon ýaly Hawa, ýa ýurtda bir kemçilik kontagyndandyr bar. ýa tentegindendir diýen, hawa. Hawa, ýagny ýurtda bir kemçilik-ä bar, ýa kontagyndan şol ýa-da tenteginden ýöne kemçilik bar. Bu haýsyndanka? Ýöne ony Kontaga öýdäki tentegem mine bärde-da. Hawa, tentegi Nury eşitýärmiň? Nury, eşitýärmiň şu men jaý üçin arza berdim-dä olen 3 milliard 150 diýdimi? Häzir olam aňry gitse 10 ýyla ýetmänjigem asadka berjek jaýlar-da göz öňüne getirensoň men 3 milliard 150 berip jaý aljak bolsam, olam ömrüme men içinde ýaşamajak bolsam, olam peýdasy ýog-a dogry dämi? Häzir hiç hiç zat bilen üpjün edip berenok-da men 9 sany çagam bar göz öňüne getir. Indi. Işiň işiň ýok, bir ýer işläýin diýseň, ýaňky ýaly bir ýerde fa neme firma bar diýdä, firma-da Türkmenistanyň hemme oglanlaryny almaz-a o taýyk. Hemme oglanlara işem tapyp berilmez o firma. Dogrymy? Nemede hökümet Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň birinji maddasynda diýýär ýalňyşmasam, Türkmenistanyň iň gymmatly hazynasy adamdyr diýýär. Ol ýaňky dokuz çaga diýmegem adam diýmek. Diýmek iň gymmatly hazyna-da eýe çykyp bilenok eken-dä onda. Iň gymmatly hazynasyna-da eýe çykyp bilenok. Nämä garaşmaly bulardan? Dogry şol Elementarny bir iýjegiň gaý garyn doýuryp bilenok eken. Et almak barada gürrüň ýok. Ýöne ýöne ýa alýan biziň diý aýdýasa biz gara ýag diýýäs şo gara ýaga zar opşum mana. Dogry aýtýaň. Salam aleýkim. Waleýkesselam. Gowmyň Nury aga? Şükür şükür elhamdülillah. Allajana şükür. Bir pikirleňiz bara üýtgäp gitsede men begenýänow iň bolmanda biziň ýanymyzda boýun almasaňyzam soň öýüňize baraňyzda ýataňyzda kelläňizi ýassyga goýaňyzda ýaňky pikirlerden menem bir dogry aýtdy diýip bir pikiriňizi dowra tarap Şu taýda ortada diňe bir adamyň pikiri ýog-a, on adam gürleýär, ýene täzeler gelýär. Şu ortadan bir many tapyp alyp bilýän bolsaňyz bize biziň maksadymyz ýerine düşdügi şo. Biziň Nury ýekeje maksadymyz zat birazajyk bir halky bilgilendirmek şu efirleň maksady bilen. Uruş-sögüş döredip birek-birege ýigrenç edip duşman gazandyrmak däl watandaşlar. Şoň üçinem iki tarapam men köşeşdirjegem bolýan arasynda bolyn. Nury ýekeje zat Gaharym aýtjak bar zat Nury ýekeje aýtjak zadym bar. Ine adamlar şu wagt hemme zadam bilibem otyr, görübem otyr. Bu taýda häzir biraz patlalymlar bar içinde. Geplänleriň içinde zadynda-da häzir indi men diýjek bolýan edil şu wagtkyň içinde diýip aýdamok ýöne häzir diňläp oturanlardanam köp kişi patlalymlyk, ýaranjaňlyk bar, ýenelik bar. Onsoň Heý, gorkýan adamlar bar, öňe çykybilmän gorkýan, näme diýseň birden ýygnap gitjek diýýän, gorkup ýaşaýan adamlar kän-ä gepiň tümmegi, bolmasa çykjak adamam kän, ýenedem welin, nä baryň agzyň bir bolmasaň, peýdasy ýok-da arabany eýläk-beýläk çekseň, tutup gitýärler-dä, şeýdibem adamlar agzalalyk bilenem horlukda ýaşaýas biz. Hawa, şo agzalalyk bizi ejizledýär. Şol ne her kim özüniň soragyny kellesinde özi çözmeli. Ýani mysal üçin her kim özüne bermeli. Men näme üçin gorkýan diýen soragy her kim özüne bermeli, şony özi ýeňjek bolmaly. Biz biz kömekleşjek bolýas, ýöne ony ser ony şol adamyň özi ýeňmese, öz içinde özi rewolýusiýa etmese beýnisini bolanok. Men mysal üçin gorkymy men nädip ýeňdim? Ine ölüm meselesi. Aýt, oba tutup bilerler, öldürip. Aý, bu o näme? Ölüm meselesi Allaň ýazgysy diýip hasaplaýan. Doglamda men bir ýerik gol çekmedim. Men pylanjy ýylyň pylanjy çislosynda dünýä ineýin diýip. Men şo 81-nji ýylda doglan bolsam, segseninji ýylda 75-de ýok men. Men şo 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 döwür gorkup gezmändirin-ä. Dünýä gelermikäm, gelsem şeýle-le bormukam, şeýle aç gezermikäm diýmändirin. Men näme üçin menden dogulmakdan öňki we ölmekden gorkusyny ýaşaýyn? Men häzirki ýaşaýyş durmuşymdan jogapkär. Men hawa ahyretimden gorkmaly indi düşünýän, ýöne men şoňa görä-de zalyma garşy göreşýän, zato hakykatlary aýdýan, iň bolmanda ölüp gidemde-de aýdyp gideýin diýýän. Öli ölümden ýani ajalyň aljak Alla, Azraýyl perişde. Näme üçin gorkmaly men? Ony bir gezek bermeli şeýle-de. Hiç kim ony özünde saklabilenok-a. Hiç kim Nura, baky-da däl bu dünýede. Ýene beýleki telefondan Näme üçin goşulaýyn ony gorkmaly? alaýda. Şunda zarýadym azla. Haçanda dogulmak we ölmek biziň elimizde dälkä, näme üçin biz o zatdan gorkmaly? Gepiň gysga ýeri. Bolýa alaýyn. Ýani dogulmagam, ölmegem ol biziň elimizdäki zat däl adamlar. Hawa. Ol öleýin diýib-ä ölüp bolanok. Hawa. Galaýyn diýibem galyp bolanok watandaşlar. Ana galdy galaýyn, menem işläýin, eklenç edeýin-de, jaý guraýyn, öýleneýin, maşyn edineýin diýip gelen adamlar anha mazarlyklarda ýatyr. Ýaşy Şolaryň arasynda üç aýlykdan tut 70 ýaşa çenli bar anha. Daşary ýurtlarda-da bar. Eklenç dik geldiler şolar ellerinde zagran pasportlary bilen. Galdylar daşary ýurtlarda. Kimsi awariýa boldy, kimsi ol boldy, kimsi bul boldy. Ýagny ajalyň näme gorkyň diýe ajala peýdasy ýok diýýämi? Gorkyň ajala peýdasy ýok. Gorksaňam şol, gorkmasaňam şol ýazgyt Alla tarapyn. Ana ony üýtgedip bolanok. Bolandan soň Alla şo gün ýazypdyr diýilýär şoňa. Şoň üçin biz näme üçin gorkup ýaşamaly? Gorkup ýaşamaly däl adamlar. Bir başa bir ölüm. 40 ýyl maýa gezinçäň, bütin bir ýyl iner gezgin diýip ýaşamaly gaýtam. Mertebämizi gorap, Eger mertebämizi gorap bilmejek bolsak oňa ýaşaýyşam diýilenok-laý adamlar, gulçulyk diýilýär oňa. Näme, gulçulykdanam üýtgeşik bir tapawudymyz ýok. Iň pes aýlyklarda daşary ýurtlarda iň kyn işlerde on, 12 sagadam bolsa işläp ýörüs. Şony diýýäs biz, geliň öz ýurdumyzda ogry-kezzaplardan dynalyň, halkymyzy halkymyza bereliň şo halkyň puluny, Ýerden gazanýan zadymyzy, ýer astyndan gazanýan zadymyzy, ýeriň üstünden gazanýan girdejilerimizi deň paýlalyň, girdejini deň paýlaşalyň. Bira aňarybaş baý bolup gitmesin, birem aňarybaş garyp bolup gitmesin. Bir sazlalyň-a muny. Ýurduňa serediň, baý bilen garyp boldy şu wagt. Baý garyp boldy. Hany orta gatlak nirede bi? Nury şu wagtlar seredin Nura. ine mysal üçin är-aýal bolup ýaşap Nura ýören aga. bolsaň, mysal üçin erkegem on million, aýalam on million alsa, obaň içinden hem şol işem tapdyryp dursa, şo pulam tapdyryp dursa, edil ýaşasaň bolarmyka diýýän, edil mundan hem beter bir edil üýtgeşik bir gytçylyk zat döretmese diýýän-de, ýöne edil şo zatlaram ýok diýjek bolýan, iň pesinden diýýän ýöne. Iň pes pes standardam ýok. Mesele ýok. Standardam ýok. Aýda on bäş million, 20 million aýlygyň bolsa ýaşap bolýar. Ýok, men on million mysal, on million mysal getirýän. On million bersin är-aýal, aýalymam alsyn on million, menem alaýyn. Ýöne şähere zada gitmeli bolmasyn. Ýene bir ýol kireýimi şol on milliondan bölmäýin men. Dokuz sany çagajyklarymy iýdireýin şoňa berjek ýol kireýimi jorap alyp bereýin men, köwşük alyp Ýok bereýin. aýtdyň. Bölseň bolanok. Ýöne şoň bilen ýitirinip bolýar. Serediň men size başga bir zat aýdaýyn. Men iň soňky çykyp gaýdan hususy kärhanamdan häzir ynanmarsyňyz belki, baryp sorabam bilersiňiz, 5000 manat aýlyk, ýagny 25 milliony Türkmenistanda Mary ýaly ýerde gazanyp ýören işimi taşlap gaýdan adam men. Siz. 20 milliona razy diýýäňiz. Men ýekeje özüm maňa berlen teklip 5000 manat. 5000 manatlyk aýlygy taşladym men. Maňa şo 5000 manatdan aýlykdanam beter adalat gerek boldy çünki adalat. Düşündiň? Maňa köp aýlyk gerek däl. Maňa 5000 hem bolýar. Ýöne men Nur aga. adalatsyz ýaşap bilemok. Nur aga. Nur aga, bir munt diňlejek mam. Oglanlar, seret. Bagyşlarsyň bir zat aýtjak. Biri bir zat ýazyp berdi. Salowmaleýkim talyp gowumyň diýýär. Daşoguz şäheriniň Gülistan şäherçesi suw, tok, gaz ýok. Biz on altynjy asyrda ýaşaýan ýaly diýýär. Ýollary gum, çäge diýýär. Çagalar mekdebe sadige barmana kösenýärler. Şony bir eşitdir, düzetmezlermikä, suwy maşynda getirýärler diýýär. Eger-de suw maşyn döwülse, suw ýok diýýär. Ýaman kyn döwürde ýaşaýas biz diýýär. Togy özümiz çekdik diýýär. Olam 120 volt diýýär. 120 volt berýär. Hiç zat işleýänok. Ol tokda kime aýtjak bu derdiňi diýýär. Görýäňizmi? Togy başga ýurtlara berýär. Suwumyzam bar, hemme zadymyz bar. Näme üçin biz öz illeşemizi tok bilen, suw bilen üpjün edip bilemzok? Ýollar görer ýaly däl. Bak dogry aýtýa agam mende daşozdan he dogry aýtýa mende daşozdan. Salowmaleýkim. Waleýkimsalam. Waleýkessalam. Agam ýaňdan bäri siziň gepleşikleriňizi diňläp otyryn-da bir zat aýdaýynmam sizlere. Aýtaý aýt. Men bara Mary welaýat Ýolöten etrapdanam. Hawa. Ýöne ine ýaňy aýtýaňa on million gelnim alsa on millionymam özüm alsam 20 milliona diýýäňä 20 milliona mesele ýok Türkmenistanda arkaýyn ýaşap bolýar. Aý sikip sen sen o zaman amyna koýayym. 10 million aýlap götüňe sokaryn häzir garaş bir mun. Ýagşy orus Bir bu sabr çocuk. edäýiň 10 millionada Kozol ýaşap sensin. 10 millionada ýaşap bolýar ýöne aňryňa zat üýşürip bolanok ine jaý saljak bolsaň jaý salyp bolanok maşyn aljak bolsaň maşyn alyp bolanok bilýäňmam. Dogry aýt dogry aýdýaň Bolýa şo zatlar bolýa dogry. dostum bir minut sen diýýän 20 milliona maşgalany ekläp bolýa. Bazarda bir kileň bahasy etiň kileň bahasy näçe? Prosta 400 müň manat. 80 manat. 80 manat. Bir ki, bir hepdede näçe kile et iýýäň dost? Meselem diýeli, iki sany çagaň bar, bir özüň biram aýalyň. Näçe kile et iýýäň? On aýa geldim. Agam seret indi seňňem aýtýaňa düşünýän men posobiýa diýilýän zat bar bilýäň çagaň Ýoga dost posobiýasyna posobiýa ýoga bizde eklenýän Türkmenistanda hojalyklar dost. bar. 200 manat maksimum posobiýa. Ýöne men arap ýurtda boldum Iordaniýada boldum bolyn arap Hudaý saklasyn, palatada ýaşap oturan maşgalalar bar, bilýän bolsaň. Dos hemme ýerde bar. Eşitdik gördüňmi? Ýok, seret dostum, saňa bir zat aýdaýyn. Hemme ýerde bar. Biz garypçylyk barada gürrüň gidenok. Garypçylyk hemme ýerde bar dos. Ýöne bilýäňmi, iň gynanýan zat näme bilýäňmi, haçanda ýalanlap telewizorda görkezýärler-ä, biz eýle etdik, beýle etdik, jaý saldyk, zat etdik. Bolýa dost, salynýan jaýlar. Kime berilýär? Köp maşgalaly çagalar adamlar alybilenoklar. Habarlara-da çykdy. Dokuz sanak çagaly bir gelneje jaý alyp bilmän internete çenli çykdy. Bolnoýlar bar dost. Maňa şu gün ýazdy. Hatda okabam bereýin şony bir minutda. Gowy ýadyma düşdi. Berenok olar çaga meňem goňşym bar. On iki sany çagasy bar berenok. Seret, eger puly bara gazanaňyzda üýşürip bolmaýan bolsa, kötü günlük akçesi diýip bir zat bar, başyňa bir erbet gün düşeni bor, zat bor, şoňa şo zatlary artdyryp bolmaýan bolsa, oňa gulçulyk diýilýär. Men aýdaly biriniň öýünde gul bolsam, şolam meň garnymy doýurýar. Şolam meň garnymy doýurýar işlesem. Häzir indi Aman agaň öýüne barsam, agam, Men indi garnymy doýuryp bilemok-aý. Meň garnymy doýursaňam bolýar, men sende işlejek diýsem, agam iş alýaň gerek? Meselem ol. Gel. Gördüňiz? Inwalidnost meselesi, inwalidnost meselesi bilýäňizmi Türkmenistanda iň agyrly meseleleň biri. Seret, biri ýazyp berdi. Salam dost, inwalidlik meselesi. Obada şo bir adamlar tohumlar ýagny inwalid, inwalid, inwalidniň eýeleri ýaly. Täze dogulan çagalaryna çenli inwalidnost alýarlar. Gelinleriň hemmesi mesele däl. Emma hakyky ýarawsyz mätäç kösenýän adamlar bolsa inwalidna çykyp bilmän şol kösenip ýörler diýýär. Görýäňmi dost? Daže inwalidnostda-da mahinasiýa edýärler. Ine meň kakam birinji grup inwalid. Insult geçiren. Birinji grup inwalid. Insult geçiren. Özüni bilenok, zat edenok, çaga ýaly. Ýöne şony mätäç. Hakykatdan hem inwalidnosta mätäç adamlar bar, şolara berenoklar. Kän o problema dost. Haýsy edarany ýapyşsaň, ýapyş aýdybermeli. Lýuboý edara. Ba aýdyň maňa bir edara Türkmenistanda düzüw işleýän bir edara barmy hökümet edarasy? Lýuboý bir edara. Türkmenistanda mugallymlaryň 30 Müsürde prosenti şa bolan tapdandan inwalid bolýar, bolýar-da. öz ýurduňda geda bol diýýär, bilýän bolsaň. Dostum. Haly aga. Men ýene Haly aýtdym, aga. öňem aýtdym, ýene-de Häzir daşary aýtýan. ýurtlarda, daşary Seret ýurtda dost. Haly aga, saňa käte käte ýazan maglumatam barýandyr. Garynja bara. Eý Ýolötende diýýäň welin, Ýolötende näme kükürdiň ysy hemme ýerini alypdyr adamlar keselläp zat edip ýör rak kesel köpelipdir. Ýok Hudaýa şükür agam on ýaly zat ýok. Menä Alla döneýin ara menä ýurdumdan nalama goýam. Ýa ýurt Nazar sen nirde dostum şu wagt bärde ýurt türkdemi? barada gürrüň gidenok-a adamlaryň hökümediň iş dolandyryşy barada gidýär gürrüň. Näme sen indi biz şu taýda Türkmenistan barada Türkmenistan topragy barada watanymyz barada erbet zat aýtdykmy? Biz bärde hökümet barada gürrüň gidip otyr. Bolýa dostum Ýok. Sada bilýäňmi sen rak keseliň köpelendigini barada? Ýok agam ony eşdemok. Näle eşdeňok men Amerikada eşitýän sen nädip eşdeňok ýa sen kermiň ýa? Ýok. Ýok bal balnisa barmasaň bilmezler bular bilýän nä bolmagy mümkin. Indi başga bir bir Watandaşlar ýol ötenligiňiz ýokmaý araňyzda şunça adamyň içinde bir sanjak ýol ötende howaň ýagdaýy nähili? Şu Nazar menem ýol ötenli diýýä. Geliň-dä ine şun ýaly momentde aýdyň-da özüňiz-ä üsgürip asgyryp gakylyk gopup ýör şol howa nemeden ýaşar ýalak däl diýip arada biri wideo-da çekdi efire-de gelip aýtdy. Baryp keselläp özüme gelibilmän geçdim diýdi. Bu Nazar po-moýmu bäş ýyl bäri gidenok öýdýän. O bäş ýyl öňki Türkmenistan ýok Nazarjygym. Bäş ýyl öňki Howa-da ýok o taýda. Konkretnyý gapdalky hytaýlaň guran firmasyndan gelýän nemeler filtrler çalşylmansoň howany zäherläp otyr we Ýolöteniň halky gaty erbet kösenýär seň habaryň ýok ýöne saňa aýdýan däldirler garyndaşlaň. Talyba Talyba hälem gürlemän sesini çykarman otyryn bir zat soraýynam. Talyba. Hany biriňiz çykyň hany aýdyp berjek diýýä. Türkmenmi diriliş nämemi bara bilýäňmi efir açýan aşagynada bir garry açkili ýaşuly oturýa ikisi oturýa mydama. Hawa. Diriliş. Düýn karaç şoň biri efirine gelidem sorag berýä welin sakawlap dur dara jogap bermän men aýtdym Talybadan soraýynda diýdim. Gözüňe getir diýýä bir sanak diýýä okuwçy sen diýýä özüňem diýýä uly mekdep diýýä oňa sorag berýä şol adamdan şo türkmen dirilişe. Hawa diýýä sen diýýä mollum diýýä özüňem ene-atada diýýä gitdi çagaň okuwa diýýä näme pysgujurly etýäni diýýä şony diýýä biri tutup ýa diýýä mollumyň şony aýtmasa yzarlap diýýä şony ene-ata bilenoga diýýä indi olam aýtdy hawa diýdi. Onnoň diýdi haýsy ýurtda garyp ýok diýýä şony aýt haýsy ýurtda diýýä açlyk ýok haýsy ýurtda diýýä. Ol şeý diýýä welin indi bulam näme üçin o soragy berdiň diýýä welin prezidentimiz diýýä nirden bilsin hemme zady bolup geçýän zatlary diýýä näme üçin diýýä prezidente diýýä sögüp diýýä şunýalak Näme zatlar diýýäň diýýä. Ol diýýä haýsy bir diýýä bolup geçýän zady bilsin diýýä. Sen bilermiň çagaňy diýýä. Ol sakawlap dur jogap berilmän haly. O nähilek bolýamyş o sorag menem aýdam hiç Dostum prezident diýilýän adam maşgala seret maşgala daraw indi bir maşgalaň başy dogry dämi şol adam indi egerde sen öz öýüňdäki bolup geçýän zatlary bilmeýän bolsaň ol kimiň günäsi bolýar dost seň öz günäň bolýar dogrymy znaçit seň maşgalaňy dogry düzüw saýlamansyň Znaçit prezideniň aşagyndaky goýan adamlary normalny iş alyp baryp bilenoklar dogry dälmi? Näme üçin men meselem çykyp wideo çekýänä aýdýan şul ýa şuýa pysy pujurlyklar bar şuýa jenaýat iş edilýä zat diýip şonda çäre görýäler ýöne hemmesine çäre görenoklar isleýän adama çäre görýä meselem garyndaşlaryna çäre görenoklar näme üçin prezidende habary ýokmy şo zatlardan maňa meselem bir adam aýtdy bir hökümetde işleýän bir ýokary wezipeli adam şu maňa näme diýdi Talypjan, ýaşulymyzyň habary ýok bu zatlardan. Menem agam diýdim. Eger ýaşulyňyň habary ýok bolsa kim günäkär, ýaşulymy ýa beýlekilermi diýdim. Gürläp bilenok dost. Demek prezidentiň özi iş edip bilenok, saýlan adamlary normalnyý iş alyp baryp bilenoklar, dogry dälmi? Prezident bolarsyňda ýurtda bolup geçýän zatlardan habaryň bolmazmaý dostum. Ol diýýär ýekeje Ýene prezident ýene niräk baştutan ýetişsin günäkär diýýär, oň habarsyz oň oturan diýýän bolsa. zady. Ol diýýär niräk Ýok. ýetişsin diýýär. Eksklýuziw. Aşagyndakylaryň diýýär edýän zady diýýär, Eksklýuziw. niräk ýetişsin. Samanda Owa. da. Men Eksklýuziw men saňa jogap bereýin. Indi men o temaňda seret. Serdar Berdimuhamedow biz oňa ýa-da Gurbangula biz oňa ýurdy şeýdip dolandyr diýdikmi halk bolup ine mysal üçin telewideniýany ýap-da nim diňe özüňi mahabatlandyr. Hawa. Kazylary öz kontrollygyňa al. Halk gürlese öýüne polisiýa ugrat. Şeýdip dolandyr diýdikmi? Ýok. Eger şu zatlary, ryçaklary bar, şu zatlary dolandyrmak islese, bilmek islese, telewideniýäni erkinlige goýbersin. Näme üçin goýberenok? Näme üçin telewideniýe ýurduň içindäki problemalary telewideniýede görkezenok? Onnoň özler-ä gysýalar, seret, bütin zatlary, ryçaklary öz elinde saklap otyrlar. Kazyýeti, prokurory, hemme zady elinde saklap otyrlar. Waý, soňundanam biziň habarymyz ýok. Nätdiň-aý? Nätdiň-aý? Ýekeje sorag bersem bolýamy? Mejlisi, parlamenti gysyp oturma-da, özüň öwdürip oturma-da. Mejlis çyksyn gürlesin. Narkotik Näme meselesine üçin başga geleliň. döwletleriň mejlisi gürleýär-de, biziňki gürläbilenok? Bir minut Hä? duraý türkmen. Narkotik meselesinde oglanlar men size bir zat aýdaýyn narkotik aýyrdy aýyrdy diýýäňiz welin ine täzelikde 30 kilogram narkotik tutuldy Türkmenistanda şu wagtam Türkmenistanda konkretno narkotik bar ikinjilik bilen hem aýtjak bolýan zadym narkotigi öz garyndaşlary satyp otyrlar meselem ine çereleriň öýünde çereleriň öýünde çekjek neşesine çenli öz howlusynda ekýär. Öz howlusynda öz çekjek neşesine çenli bar. Çerelerde, howlusynyň içinde. Meselem, haýatyna serediň, şolaryň haýatyna, ýaşaýan haýatlary. Obyçny uly zabor zat goýmak bolanok-a, içi görünmeli diýýär, dogry dälmi Türkmenistanda? Zab uly zaborly zatly jaý gursaň, içi görünmeli diýýär. Näme üçin şolaryň zaborlaryň içi görünenok? Sebäbi gizleýärler. Köp zat bar oglanlar, şularyň garyndaşlary hemme zady birinji Birinji bikanunçylygy edýän şolar. Narkotik gullugy, neşe gullugy açylan wagty şol gullugyň başyna bir zalym birini getirdi. Şonda Nazar çüýrügiň dwaýurnyý jigisini tutup basdylar. Uly summaly. Şonda ýegenler, pegenler, dostlary, zatlary kän adam basyldy. Şonda näme etdi? Bardylar ýanyna welin, bar ýaşulyň özüne aýdaý Arkadaga şeýdip aýt zat diýip. Olam hiç kimi diňlemän hemmesini basyp otyrdy bir wagt. Ondan soňam bular näme etdiler? Baryp ýamanladylar muny. Munam Ýaýlym Berdiýew etdirdi. Ýaýlym Berdiýew gorkdy, bul adamy komitet ministri edip goýarlar diýip, konkurensiýa bardygyny gorkdy. I ondan soňam aldy, ýamanlap goýberdi, onam aýyrdylar, Pagran instituda geçirdiler. Pagran institudyňam o zady boldy, şol ýörite gurluşyga zada seretýän o zady bar, komanduşysy bar. Şo taýy komanduşy edip geçirdiler, aňyrdanam alyp işden boşadyp goýberdiler, zwaniýasyny peseltdiler. Ol adamyňam gyzy Sel selhozda okaýardy. Selhozda okan wagty göwreli bolýar. Göwreli bolýar, onam biabraýçylyk etýär. Özem balkanly şol adamyň özi. Oçisleniýe etýär, etdirýär gyzyny. Soňundanam alkaş bolup gidýär şol adam. Görýäňizmi watandaşlar? Zülüm etseň bar-a, ýa özüňden, ýa maşgalaňdan çykýar şo zat. Size sapak bolsun şullaý. Bir sorag bersem bolýarmy? Soraber. Gardaşlar. Her kim bilýär şu ýurduň žopadadygyny. Näme üçin älli-gülli beýle-beýle gürrüňler çykman köçä prosta şeýle gep gürrüň edýäňiz. Çykyňda köçä Gyrgyzystança ýokmy siz? Äý şo siz siziň içinde seni ýokmy dos? Menem bar dawaý çykaly onda. Haçan? Onda siz siz diýmäňdä biz diýiňdä onda. Dawaýda onda men Çykalyň. şu älli-gülli edýänlere diýýän älli-gülli. Ýa dogry seret. Nahuýa gerek şeýdip efirde prosta ejeň 300 adam ýygnap. Hany distlitini etjekmi? Menä başaramok-aý, menä başaramok, çykybilemok. A şonda özüň doganyň sykaýyn towary. Ýaňja erkekler barada aý goşgy diňletdim men o ýaş. Ondan gürlese gowy dämaý şu näme üçin sögüşip gürleýärler onnoňam welli gülli etýärler zat diýip men sora sorasam zyýany ýokdur a talyba näme diýer aýamal welli gülli elli gülli diýip. Ýa şoň üçin üns berip görmäň o zatlara men. Neýle bir sora bilmeýän zadyňy soramak aýyp däldir a gelip sögünip. Talyba men başarmaýan zadymy başaramok diýsem gowy dämaý ýöne. Agam seň bar aşagyň gury bolansoň sen başaramok diýeniň aňsatda ýöne bu zatlaň hasabam Nury, bardyr ahyret Nury, bardyr. Nury aga. Ýöne meni çykarma, dineden zatdan çykaryp goýberme, men şoňa bir zat aýtjak, ýöne men bolsa onda meni atyp goýberme ýöne. Atmajagyňa söz berseň bir zat aýtjak. At çekýär agam aýt agam. Essalamualeýkum. Men-ä seni söýýärin ýüregimden janymdan bokuň ýyl kakap dur gidäýmeseň ýanymdan. Hmm. Boldum indi bar aýtjaňam şodumy? Aý bir prosto bu goşgy düzdüm şu wagt. Ýatan ýerinde düzülýän-dä men naý. Kerim barada, Ama Kerim barada goşgy düzsene Kerim Hally barada. Sen ýaman gamgyn adam bol, näme goşgy aýdyp otyrsyň adamlar sen bilmeýän zadyny soraýarsyň diýip goşgy aýdyp berýäňmi? Ýok, maňa şu wagt bar-a, diňe yşagyňda zat ýok, eýle-beýle diýýär, menem bu agzyňdan bok ysy gelýär diýen-dä Nura. Ýa haýsy bir Ýok, çydap otyr. Agam täze maşyn aldyňmy? Maşyn suratyny goýupsyň, nesip etsin. Talyba maşynam özüň gördüň. Nur aga men her kim her zat diýdi, her kim her zat diýdi, Nur aga çydap otyryn ýöne senem bir gapdaldan ýöne aşagyňda zat ýok, otaňda zat ýok. Aşagyň gury diýmek näme sögüşmaýow bir aklyňy Ýo, näme aklyň ýetenokmy aşagyň gury diýmek seniň seniň baýlygyň bar, girdejiň bar, gazanjyň bar. Hawa sen göreşmersiň manyda aýdylan söz a ol. Hawa sen göreşmersiň sen saňa geregem däl-la o zatlar. Men başarmaýan zadyma başaramok diýen ura başarýan zadyma-da başarýan diýen. Aklyňam aklyňam ösmändir-a ýa bu ýaşa gelip. Bilemok ellä bardyr Başda ýaşyň. girdim-ä, şondan Aklyňam bärem bir ösmändir-a. gepem ýalňyş bolsa aýdaý. Mydama dogry zat aýtýan men. Ýalňyş. Ony bir Ýalňyş. Alla bilýän. O, ýa, Gorkulýany men üçin gorkulýany üçin goşulyp bilenoklar-da, şoň üçin şo Amanyňam diýýäni şol. Dur men saňa häli aýtdym şol öküze ýetdim soň habarlaşdym şol. Ýekeje Ýa muny şu Uraga Aman sylap şa gaýdyp sorag. gelýäň onuň sen meň göwnüme degýäň başga aýdaňok Agam ýekeje muny Ol soragym bul bar diýýä Aman ýöne şa. men çydap oturýan sen Eşitýäňmi? neme Eý agam sen sylaýşyň döwüşmäýin gördüm laý döwüşmäýin diýýän. owadan agam owadan gürrüň etmesene sylaýşyň gördüm laý gelen bolup baýdagy soran bolýaň aklyň ýetip dur bolmasa baý Menden on esse beter Berdimuhamedow basyp durka oňa gürläbileňok ýöne. Sylaýşyň gerek däl on ýaly sylaýşyň o. Sylajak bolsaň bar-a dogry dogry ýalňyşa ýalňyş diýip gürle. Düşdüň? Mertlerçe maňa aýt maňa aýdyp bildiň-ä şu wagt. Maňa aýdyp bildiň-ä bir sorag. Diýip bildiň-ä ýüzüme. Erkek adam dogra dogry egrä egri diýendir. Berdimuhamedowa-da diý-ow, näme üçin welaýatlary kemsidýäň-ow beýdip diý. Näme üçin olary salaňok ýur Aşgabada diý. Olary kowalap ýörsüň-ow Aşgabadyň içinde diý. Diý-dä bu zatlary diýibilýän bolsaň, götüň çatýan bolsa. Egri, egri Züwwet biten diý, şo agaç zat diý-dä. egri dogrulmaz. Sen Agaç ýa, egri bitse sen dogruljak ýalaklaň zady bar-a ýok. gollugyň gerek däl-ow maňa-ow, sen bar git-de gömül-de ýat-ow 200 gektaryň bilen, bolýa? Gurbangulyň Sen portretine ýalakdan bar-a, baýyrlyklar üstüne aýal tüýkürdi. gelinlem, gelin gyzlarymyzam erkek-ow men saňa aýdaýyn. Gelin gyzlar başda sen ýalaklaryň ýüzüni bir giňeje daňyp gidýär şolar. Düşdüň? Beh. Eşitip otyryn, eşitip otyryn düşünýän. Türkmensiň aş. Ha bolup duran eşiden bolsaň, malades. Gurbangulyň portretine tüýkürdiler hiç kim o barada hiç zat aýtjak dälmi? Hiç hili aýtjak goýjak adam ýok Maralda. Näme? Gurbangulyň portretine tüýkürip zaýaladylar-da New York Times Square-de Amerikada. O barada hiç kim aýtmadymy? Çykyş etjek adam ýokmy hiç hili o barada? Ýok. Ýok. O Gurban Gurbangulyň abraýy galmady. Bolýa nimeler soragym bar. Seret Alişer aşakda eşitýäňmi? Kimden ses gelýäraý? Alişerden gelýär. Alişer. Aý Çykaryp çykdy. goýber. Bolýa onda Aman şa bereli. Eşitýäňmi agam Aman şa? Alo. Priýom, priýom. Sesini ýapdy. Diňläp Sesini ýapdy otur. öýdýän. Açdy indi. Aýt hany. Seret, e, Serdar Berdimuhamedowa saýlawda sen ses berdiňmi şoňa agam? Aý, men-ä nemededim, başgarak ýerdedim, bäri, bärde däldim. Ýo bolýa sen şony gollap ses bermek islediňmi şoňa, şol adama? Saýlawda. Eý men bärde men o zatlary diýibilemoga. Diýibilemoga. Hä näme boldy diýibilmez ýaly nä agyr soragmy. Näme boldy? Aý gaty agyr sorag berýäň-ä. Ýok agyr däl-ä meselem saýla isle isleseň sen saýlap bilersiň dogrymy deýstwitno adam gollaýan bolsaň. Munuň men näme deýin sen Hakykatdanam. ýaly sen ýaly gorkagyň gollugyny men näme deýin agam nirime nirimde goýaýyn nirimde götereýin aýt indi sen ýaly gorkagyň gollugyny şular ýaly zat iň elementarny soraga men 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 şul adamyny gollabam bilerin gollamanam bilerin ol seň polny hakyň-a ol sen şony aýdyp bileňok-a daže. Nur aga, men bärkden ýa başda gelemde aýtdym. Senem sen maňa aýtdyň, öz pikiriňi aýt diýdiň. Dogrymy? Men Biz gelemde näme aýtdym. edip Menem şo otyrys? pikirimi Pikir aýtdym. aýdyp otyrys agam. Çybyklap oturamzok-a sen eý, bir bizem pikir aýdyp otyrys, ýöne sen şu pikiriň aşagynda boglup otyrsyň şu wagt. Amanşa sen wara ýalňyş pikirler aýtýaňda öz pikiriňi aýdýaň welin ýöne ýalňyş pikirler aýtýaňda gowy zat aýtsana dogry pikirler aýtsana şu orta ataňda pikiriňi. Hawa. Her kimiň bir ýürejigine suw suw bolaýjak zatlar aýdybileňoga. Ýöne Hawa bir bir saklap Nury urup seret gaçyp bir urup halka bir gaçyp men halka menden bir görüp peýda otyryn hälden bäri. Bir ýöne samsyklyga salan bolup gollaýan diýen bolup hawa sag görkezip Nury. çepden urmana gelen. Täze maşyn Nury alsyn seret nesip etsin diýdim bolnam hiç-de jogap bermediň. Hawa Lewanomur aşk neme Istanbula aýlanyp ýörün ha görşüňiz ýaly Lewanomurda Istanbula aýlanyp ýörün Aşgabada girip bilemok ýöne. Neme Aşgabadyň üstünden watandaşlar iki gapdalyna içinde bir knopka bar basýaň ol ganat çykýada uçýar watandaşlar howadan geçip gaýtdym Aşgabadyň üstünden wara. Nury ýekeje zat aýdaýynda bir mümkin bolsa Nury. Şu ýaňky Amanşa Amanşa diýilýäniň ine mallam bar ýeri mallam bar diýipdämi? Hawa 100 sany malym bar diýdi. Indi seret Indi şo şonçalap maly bar bolsa, oň ýerem bardyr, dogry dälmi? Näçe gektarlap ummasyz ýeri bardyr, şeýlemi? 200 gektar diýdi. Hä, indi şol 200 gektar ýeri bolmasa, şo malyna nirden ot tapyp berjekkä? Bir teleşka otuň bahasy on million. Hawa. Ha, şo şo ýerem bolmadyk bolsa, şo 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 ýerem bolmadyk bolsa, şo malam Şo ýerem saklananok, ýöne bolansoň, egermek bolan gerek, bolansoň 30 gektar bolsa. Şo Ondan ýerine soň biziň eýgermek kiçide ýok gerek. bolýar şoň güni. Ýo ýekeje munt, ýekeje munduna şo şonça gektarlap ýeri bolmasa şo malam saklabilenokmy, o malam bolmaýarmy, onsoň şoň güni biziň kiçide ýok bolar. Dogrymy? Hawa, hawa, neme-dä, pul puly çekýän zat. Puluň kän boldugyça puldan pul ýasamagyň aňsat. Esasy şoňa gelibilmek gerek. Şoňa-da Hajy Arkadagly Serdarymyz Tüweleme hemme kişini getirip otyr. Hemme kişi şowuna geljek bolup türke gaýdyp otyr. Hemme kişi şowuna geljek bolup Rossiýa gaýdyp otyr. Iň soňunda-da biziň gürlänimize ära pretenziýa bildirýärler bir zat diýsek. Gurbangula gezek gelse pretenziýa-da ýok. Eý gollajakdyňmy diýýäň ony. Aý onam aýdybilemok-aý men. Aý menden edip otyrlar. Bir aşagyňyz syçmasaňyz bolýalaý porsyňyz gelmese bolýa esasy maňa. Aldyňmy Aman şa jogap menem aram aram şeýdip duzlap goýberýän çydabilseň bolýa mesele ýok. Men çykar men çydaýan ow çykarmasam bolýa meni. Ýok bolýa çydaýan bolsaň. Aý binamyslar çydaýaram da bolma binamys bolansoň çydaýada bolmasa. Söz men häzir käte käte bir sözjagaz aýtjak boldy oturjak men diňlejek soňuna çenli şu zady. Hawa seniň Türkmenistandan girýäniňem nägumana-la how seň şu wagt sen Tejenden men 200 gektar diýýäň welin ýalan-a o zatlaňam sen o zatlaňam ýalan. Amanşa Amanşa seň aýdýan goşgulaňam seň ters gelýär ýalňyş ýalňyş goşgular düzýäň sen häzir düzýänem bolsaň biriniň goşgusyny aýdyp berýänem bolsaň bilemok ony ýöne ýalňyş goşgular aýdýaň şoňa bir Gaýrat etde sen bagyşla bolýan ara o ne goşgam aýtma häzir bize halkymyza esasy zat erkinlik gerek arkaýynjyk garnyň dok ýaşamak iýmek geýmek başga zat talap edemzok-a biz. Bir seretseň-ä, aý men pikirimi aýdýan olaňkylygam däl, siziňkiligem däl, bir seretseň adwokatlygyny edip otyrmy? Hawa. Onuň hökümete degişli sorag berýäňem ol, aý men o zatlary bilemok, men näme näme diýip hameleon bolup başga reňke geçýär. Bu bir hili adamlaryň pikirini bilmek üçin giren ýaly-la. Aý bilse-de bilse bilsin-dä şo bilmegini isleýän-dä menem bulaň. Ýöne nädip nädip ownady men Kerimden goşgy diňledik gördüm ýörite aman bir erkek bolsun bir azajyk mert bolsun diýip bolun. Aý ýaman kyn aý Tabyňyz siziň bara, distitelno haçan zaýalandy maýaňyz ona biljekgä welin ýöne Gurbanguly genetikaňyz bilen konkretno oýnapdyraý bara. Genetikaňyza seni pozaýypdyrlar a. Garmonly bilemok towuk iýdiňmi ýa häzirem iýip ýörmüň onam biljekgäl welin. Bir hakykata hakykat-a diýibileňzok, dowra dogry diýip bileňzok. Munyňyz-a ýaman kemter bolýa. Nury Boran agam bir meni çykaryp goýbersene janyňyz sag bolsun sag amanca işläň işiňizede üstünlik arzuw edýän. Bolýa. Bor ýagşy agam. Janyň saglygy minnetdar. Ýöne ine serediň ine men şu taýda bir zat aýtjak. Ine halk maslahaty şu adamlar ýöne. Ine şu halk maslahaty. Ol Gurbangulyň geçirýäni million näçe manatlar rashod edip. Ruhyýet köşklerinde bir giden çykdajylar edip, ine, näme rashod gitdi şu taýda, aýdyň hany? Bir internetiňiz gidendir-dä. Şu taýda olam jemlenişmek üçin, gepleşmek üçin gerek. Eý, watandaşlar, hakyky halk maslahaty ine şular ýaly bolmaly. Soraglar, jogaplar gidişmeli üstünde. Biziňki nähili? Öňe çykýar biri, gürleýär, yzyndakylar alkyş aýdýar. Boldy, şeýdibem karar alýarlar. Garşylyk barmy diýlen soragyň köplenç yzy ýokmy? Ýokmy? Garşylyk ýok hiç kimde. Tüweleme bar eken ana garşylyk. Ine biz şu taýda-da bir-birimize garşy pikirler aýdyp otyrys. Hakyky halk maslahaty şu. Gurbanguly öwren, öwren. Serdar Berdimuhamedow öwren. Halk maslahaty nädip edilýänini öwren. Degişýäs, gülüşýäs, hawa, urşamzok ýöne, zato degirip aýyrýas, duzlaýas, ýöne özünden görsün. Häzir Aman şa beýdip gürläbilmezdi. Aman şaň ýüzüni açyp oturan bolsady, masgara bolmajak bolup akylly gürlärdi. Koneçne häzir ýüzi ýapyk, aňarsynda ady Aman oň, kim bilýär asly ady başga zat. Ýüzi gizli, ady gizli, bolansoň arkaýyn gürleýär. A tak ýüzi bilen Halkyň öňünde telewideniýede gürlese, bu zatlaryň ondan birinem aýtmazdy, dogry gürlärdi. Dogrymy Aman? Nur aga, Nur aga. Indi Gürläniň men üçinem halk basyp maslahatyna goýýan bolsaň. maslahatyna gatnaşan Seret adam Aman. boldum. Hawa, Aman seret. Eger saňa gürläniň üçin biri azar berilmejegini bilseň, basylmajagyňy bilseň, erkekçe dogry gürlärdiň-ä senem. Dogrumy? Nä ýalňyş gürledim men? Ýo boýnuňa alardyň-a indi bir bir zady halaýan diýerdiň, halamok diýip bilerdiň, şo zatlaram aýdybileňoga sen ho. Ýo ol-a diýerdim-le ol ýöne edil ýaňky diýýän un eýle beýle näme diýen bolsam dogry zat men dogrymy aýtýan-da sebäbi onnoň edil ýaňky ol hökümet baga dollar pollar eýle beýle gitdi men bilemok şony o Aman zatlara aga men sen düşünemok. Tejendenmi? Bolýan zady Tejendenmi sen? aýtýan. Tejenden Hawa. diýdi-ow. Seret Tejenden bolsaň onda türk Tejende 4 sany adamyň heläk bolanyny bilýäňmi ýagdan otrawleniýe bolup ýagdan otrawleniýe boldular habaryň barmy şo zatlardan. Men senden eşitdim o zatlary o seň nemäňde gördüm aýtdyň o zatlary ol men gara özüm çölde işlämsoň bara kän oba baramok da. Wapşe gaýtmasana şo çöllerden bara. Ýerimiň ýerimiň başynda da, ýeriň başynda malyň ýanynda käte bir barýan gaýtýan menä. Bol Şu bol gününe gelip aman gitdi agam öýe. bol köp Agam şu taýda bol çatma ur şu gaýtma taýda gaýtma agam gaýrat et köpelme ýöne köpelmede pakat bir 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 ýurdy düzetýänçä köpelmänräk dur agam soň onsoň düzelemsoň Köpelseňem zyýany ýok. Edil häzir gaýrat et köpelme. Şu Waý waý goýundan waý. maldan bilen ýeriň bilen boluber Indi gaýrat et indi agam. Ýo Nur aga indi boldy etdim-ä 5 sanysy bar ýetik. Hawa. Ýo bolýar Indi aý gaýrat et. köpeltjek-dä. Senden döränem gaty bir üýtgeşik bolasy ýok, senden tapawutly bolasy ýok şoň üçin paka Aý bir Nur aga hä ýamanlyk gördüňmi ýaňy bir nemeräk et. Sen diýdiň menem diýäýdim-laý muňa. Top ber arasynda gaýrat et. Bir ýurdy düzedeli onsoň dowam ediber agam bir bir beýniňizi açalyň, meseleleri çözeliň. Onsoň polny gaz ejeň. Hökümetden bara men liçni Pansionlar bilen şu maşgalalara çagalar köpeltmek üçin diňe kömek pullaryna çenli artdyryp artdyryp şu diňe çagalaň puluna ýaşar ýaly etjek bara. Aýak alnynda çaga dogurmaly etjek. Bu çünki bu häzir genosid etdi da indi oň öwezini dolmasak bolmaýar da. Ýöne Aman şoňa aga sen çenli gaýrat Türkmenistandan ediň gireňok durun. edýän hä? Hä? Ýok Türkmenistan. Türkmenistanda däl ha. Hmm. Ýen bolaýýar. Ýurt ýurt daşyndan ýurt daşyndan bir zat äkitmeli bolsa Türkmenistana, meselem ýurt daşynda bir göwnüňe jaý bolan zatlary näme äkiderdiň? Ýagny gören zadyňy diýseň, eh, keşke biziň hem ýurdumyzda şol ýalyk bolsady zat diýip bir gözüňden göwnüňden geçdimi şol ýaly zatlar? Salyh aga, ýaňky Nur Nur sorag bersene dut daşyna diýjekdim ol saňa ýalan sözläbilemok oňa muňa kömek etýän men görüp bar. Ýokarda Alla şaýatdyr. Göni öýümde otyryn, Tejende otyryn agam. Bir gezegem ýurt Nurjan daşyna çykan oglan däl. Semireýäňmi oglum, semireýäňmi? Gowumy ýagdaýlaryňyz? Soňky wagt Halyf bar. ejesi maýmy? Ýo soňky wagt şu aýal Talybyň ejesi oglum, Talybyň ejesi. Gyran degen öýüme ýygnabilemog-a. Amerika diýip ýurda gidip götüne sikdirip ýör-dä şeýdip. Şeýdip, bar akyly dana, bar akyly dana. Agam bular bara heleý heleýleň sesini edip, gyzlaň sesini edip özlerem gyz bolup gidipdir-o bular bara. Özi erkek Ta- Talip bratanya testosteron düşenme bilýäň ýaňky aýal O dogan ýaňky garmon garmon oýunlary Nur aga towuk garmony iýip görýäňmi täsiri şeýle däl o. Towuk iýme dost, azrak iý ýogsam bara. Ýok. Talyp öz öz kowamyna gelipdir a gaýtam o. Öz öz demesine durkuna gelipdir a naborot tüýs. Hawa bir ýa giňeşde adam dakyny ýaňky gelen. Kelläňe bolýamy? Talyp. Ýaşmak adamy alyşdyrgyn bazardan. Aý Bolanyny. Talyp. How how. Aý menä heleý menä heleými kadr öýtdüm. Düýnki paraddan gaýdan-a däldir ol. LGBT-niň Neçe paradyndan barlar? çykyp gaýdan bolmaly. Neçe barlar? Kän-ow Türkmenistany men size aýdyp otyryn-ow. Ine bulam bir görnüşi şolaň. Prosta bara bular gizlenýärler. Açyk açygyna däl, açygyna bolsady bara Ynanyň maňa, Serdaryň Berdimuhamedowyň ýa daş töwereginde-de bar-ow olar ýalylar-ow. Aý, o Gurbanguly bize aýtdy. Talyban. Aw. Am Alşerin Abdylla näme boldy indi? Inşallah ýakynda çykýarlar Allaň izni bilen. Şo, düýn şoň üçin men Olar para türkdemi ýa Türkmenistana äkeldilermi? Ýok, ýok, Türkiýede. Men şonuň üçin zat etmedim-dä düýn. Ýogsam gitjekdim, maňa söz berdiler. Ýakyn wagtda çykýar. Ýok. Hiç hili hereket etme diýdiler. Ýakyn wagtda çykjakdygy barada söz berdiler. Ýogsam men düýn parada gitjekdim. Etjekdim zady mesele däldi. Bärde problema däl-a brat. Ol maşyny bar-a ol gördüňiz-ä maşynyň suratyny. Suratyny goýsaň aýlasaňam bolýar o. Hiç hili problema däl o. Kändir brat bärde lýuboý wagtam her hili aksiýalar edip bolýar o. Resurs bar esasy, resurs bolsa bolýar. Dostluk bar, zat bar. Açykda o hemme zat. Puluň barmy? Taşlysaň, ýaşlysan bar-a. Düýnden bäri ýutubdan gözläp durmam men garaşyp şony. Ýo ýo şu Alyşiriň Abdylla üçin etmedimi haýyş etdiler etme diýdiler ýakynda çykýa şolara zyýan bermesinler diýip şoň üçin etmedimä ýogsam dawno etjekdim. Malades sag bol sag bol ömrüň bolsun şol oglanlar üçin goýan bolsaň Allajan ömrüň bolsun. Ýa düýnki şol beýleki diriliş türkmene gelen bir tyrlaýa aý olaram tutdular nesip bolsa aňarsy onundan türkmenistana getirýäler ol talybyňky onnoň nuryňky siziňki daşda däl ejeňizkä bilinmeýän bir öýtme nirdeligiňiz sikip çöwürýäler aý bir sögünýä men aýtdym olam jogap bermän dur ejeňizkä aý näme Ýok näme men bir zat aýdaýyn oglanlar lişno bara men bilen Nuryny Türkmenistana äkelmänden gorkarlar bular. Daže eger-de mümkinçilik bolaýsa-da. Men size serýozno aýtýan. Men size 100% aýtýan. Bular sebäbi bilýärler-de halkyň içinde gollanylýandygymyzy, wliýaniýamyzyň bardygyny bilýärler. Ana Gunça kürre neme diýip ugrada, gelmäwer bärik diýip ugrada, gelmäwer diýip ugrada. Ýagny aslynda biziň Biziň Türkmenistana tarap ýöremegimiz olaň özüne-de gaty howply ýagdaý döredýär, men size aýdaýyn. Bular bu zatlar biz bilýän däldiris öýdüp oturandyrlar, ýöne saňňyllap otyrlar häzir biziň şu taýdan bilet alyp samolýoda minjek diýen günümizde aňary wapşe ot alýar men size aýdaýyn. Siz prosto o getirýäs, petirýäs ola aňarda dursun, biziň özümiz barjak diýemizde Aňary bara trwoga berýär trwoga hemme taraplaýyn men size aýdaýyn prosto o getirýäs petirýäs o gürrüňler o çaga gürrüň o ýöne köçe gürrüň o zatlar. Ine şu arada Gollawçylaryň känini gaty gowy bilýär özlerem. Arada biri jaň etdi. Olam bir tanşyň üstünden çykyp jaň etýär. Ine belkem görübem oturandyr şu wagt şeý diýdi, eý diýdi şu Türkmenistana diýdi Şeýle bir gowy görýärler seni bara, prezident ýaly görýärler-ow ýurduň içinde diýýär. Şul aýdan soň düzelýär köp zat zat diýip. Ýagny görýäňmi, biz sebäp bolduk şu zatlara, halkam bilýär, görýär bilýäňmi, diýýärler-de, öpba, bul oglan biz üçin yhlas edýär, biz üçin hereket edýär. I beýdip bara halk gowy görýär. Häzir prosta bir nähili gorkagam bolsa bir halk pikir edýäň-de, gorkagam bolsa eger-de biri seniň üçin çykyp, janyny orta goýup çyksa sen ertir birigün Çykyp oň garşylygyna diýip diýmersiňmi eý haramzadalar goýberiň eý muňa zat etmäň bu biz üçin zat etdi diýip. Olar hem bilýärler şu zat. Ulanýarlar şu ýoldan gaýtmak üçin, gaýtarmak üçin. Ýöne inşallah maksadymyza ýeteris Allaň izni bilen bara. Özlerem gowy bilýärler ony. Salyh agam saňa mesele ýok. Salowmaleýkim ow. Waleýkim salam ow. Walla meň sesim gowy eşdilýämaý ses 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 daşyndan ses eşdilýämi meň işlerim. Eşdilýä eşdilýä. Aýdyber ýaşuly. Eýwallah. Salowmaleýkim ow gowy ýagdaýlarmy? Waleýkim Gowy gowy gowymy özüň? Hudaý ýaňky bir Aman Aman diýýäňem-aý Tejenden Tejenli. Aman aman aga ýaman bu gyzlary näleýin diýýän. Ýa Aman aga Tejenli diýýäň. O barmy? Aha. Aman aga gelme Tejenli. Mäne çäçeden diýýär agam özi. Tejenden dälmi? Mäne çäçe diýýär. Tejen, Tejen. Tejen, Tejen. Olla Tejeniň niresinden? Gazak oba. Oho, Gazak obadan. Aha. Tejeniň abraýyny ýykjak bolyp durdular walla. Aý goýaýda o. Goý däl-ow, ras deňeräk bolýar-ow. Erkek bol diýýäňmi? Hälden bäri bar-a men sizi diňläp durubilmedim-dä, bilýäňmi? Kömege geläýmez-la-ow. Aman aldyň barmysyňy? Aman, utan, utan şular ýaly sözden, utan a biraz. Mert bol diýdi. Biraz näme diýjek, näme bilýäň oň? Näme diýjegiňizi aňamsyňlaý sen. Aly. Türkmen gowrany. Türkmen çölenem ýüregiňdäkini aýt-da, aýtmaly ýa zatlar bor. Ho, eýle diýdiň, beýle diýdiň. Ne eýlä öwrüldiň, ne beýlä öwrüldiň. Men özüm Tejendenmi? Hawa, Tejenden-ä, Tejende bar-a karbamid zawod gurdular, bilýäňmi? Karbamid zawod bar-a. Şo näme üçin, şo, şo näme üçin şäheriň orta arasynda gurdular? Eý, men o zatlara men bilemok, o zatlary diýemok, ýöne meň aýtýan sözlerimiň birem nä dogry däldir-a. Tejenden bolsam. Şu wagt geldim, ýaňyrak geldim. Ol diňle, bolýa. Näme diýjek? Ýaňky soraglary berýär-ä. Näme sorag tutýaň şu adam? Neme diýipdi Serdar Berdimuhamedowy saýladyňmy diýdi, saýlaýaňmy Ha, ha. Owa, owa, diňle, diňle, o, O saýlaw diýýän zat halk, halka ýetirenoklar-a, ol, ol entek Kim saýlamaly o kim o näme bilýän o galyň görgüli saýlawyň nämedigini bilenok a o galyň görgüliň O saýlawda O saýlawda sen ýokduňmy? Saýlawda men bärde bärde. Ha. Türkde türkde. Lişni men saýlamadym. Serdaram saýlamok, Gurbangulynam saýlamok. Men şo taýda bolsamam bara. Ol öňki prezidentler bilenem ol saýlaw ol pul ol baryp ýaňky kontora baryp kakmaly ol biderek gözge goý ol göz goýar şuny ol. Bolýar Ýalňyşan bolsam, ýalňyşan bolsam günämi geç. Ýa sen ýalňyşýaň dogry ýöne günäň geçip geçmedi sen ýaly ol bar-a. Ýöne hä içiňdäkini aýdaýda o içiň içiň aýdyp dur-a şu wagt däýeli. Aýdybilemok. Aýaz Kadyr seň göwnüňe Gorkýan, gorkýan, gorkýan. Allajan ýüregine batyrlyk mertlik guýsa belki gürlärem bir gün erkeklik. Häzir näme Nury Aha. Sen näme-de bolsa okuwly adam bir bir zada bir sorag berjek bolsaň gaýrat etme bara. Muny azyk ýaly soragda ýene bersene. Türkmenistan garaşsyz bitarap diýýär-ä. Sag bol. Indi şo garaşsyzlyk bitaraplygyň asly manysy näme şoňa men siziň eşidemok ýa düşünemok. Özüňe düşünýän düşünjäň bar bolýan. Soňa nähili düşünjäň bar şony aýdyp beräý bir alyp Aýdyp bereýin agam bir munt. Mikrofonyňy ýapsaň ýaman aňaryňda ses gürülti gelýär. Mikrofonyňy ýapaý agam bir munt. Tamam tamam men ýapjak ýapjak bilýän bilýän. Bolýa. Agam garaşsyzlyk bolanda bir döwletiň başga hiç bir döwlete bagly bolman özbaşdak öz kararlaryny alyp içerki we daşky syýasatyny ýöretmegine garaşsyzlyk diýilýär. Ýagny bir döwlet garaşsyz bolanda. içerki we daşky syýasatda özbaşdak karar alyp bilmeli. Ýagny daşky syýasatda-da, içkide-de. Köplenç daşky syýasatda özbaşdak karar alyp bilenok ejiz döwletler. Belli bir derejede nemä bagly bolup galýar. Ýöne içerki syýasatda öz kararlaryny özi alyp bilmeli. Indi häzir seredip otyrys, ýurduň içinde köp kemçilikler bar we şolaram alanoklar. Indi bir bir ýurda bagly ýalak bolup hereket edýärler-de, bir bir watanly bolmadyk-da, garaşsyzlyk alanymyz bärem bir hili watanly ýaly duýmadyk-da. O kemçilikler hökümediň özünden gelýär. Özüniň ykdysady kemçilikler, sosial işsizlik, inflýasiýa, beýleki ýurduň ýerasty baýlyklaryny daşary ýurda satylmagy we girdeji gazanylmagy ýaly problemalar hökümediň kemçiligi bilen. Şu ýoly biz başlamyzda mundan 4 ýyl, 5 ýyl öň Gurbanguly Berdimuhamedowy ýadyňyza salyň, prezident wagty Eýran bilen arasy ýokdy. Türkiýe döwleti bilen arasy ýokdy. Rossiýa bilenem ýokdy. Näçe ýyllap gitmän ýördi şo döwletlere. Biz aktiwizm diýip bir zat döredik welin, bizden gorkujyna oň bilenem arasyny sazlady, muň bilenem sazlady. Aý birine don don telpek sowgat eden boldy, birine alabaý güjük sowgat eden boldy, baran boldy. Garaz şeýdip arasyny sazlap başlady. Çünki ondan öň paşyrdap, çişip ýören bir adamdy bi. Özüni Hudaý saýyp ýören. Biz döredik welin, özüniň Hudaý däldigine göz ýetirdimi nämemi, başga döwletlere ýapja bolup ugrady we hasam beter başga döwletleriň nemesine girdi. Olaň boýundurugyna girdi bi. Ýurdumyzyň garaşsyzlygyna howp saldy şeýdip ýene bir sapar. Özüniň gara bähbidi üçin. Çünki özüniň iki sanak onuň ýoly bar. Ýa öz goltugyny gidirmeli, garaşsyzlygy başga döwletiň aşagyna salmajak bolsa ýa-da ýurdy alagada bir ýurduň aşagyna salmaly lanym öz goltugyny goramaly. Ikisinden biri bardy. Olam şony saýlady. Onam biz görüp otyrys ynha Türkiýe döwletinde Aýda iki gezek gelip giden wagty bar. Daşary işler ministri günde iki gezek jaň eden wagty bar. Indi Fransiýa, Ýewropalylara wapşe gelenokdy. Ol bir 2013-de, 14-de bir Germaniýa gelip, ýadyňyza salyň, ol stakanly suwy çalşypdylar, öňünde goýlan suwy çalşypdylar. 2013-mi, 14. Şondan bäri ynha ýaňy-ýakyn Germaniýa döwletine, Fransiýa zady aýlanyp başlady. Amerikalara zatlara gidip, ondan öň döwletiň ýerasty baýlyklaryny daşary goňşy döwletler bilen sen gowy parahatçylykly syýasat alyp barsaň satyp bilersiň a-how. O Eýranyňam gazyny ýapdy, puluny tölemediňiz diýip ýadyňyza düşýän bolsa urşup zat edip, aý bir pylançyn, pylanynjy ýyldan siziň bergiňiz bardy diýip. Ukraina bilenem sögüşdi. Gaz üstünde, algy-bergiň üstünde. Aý bir ýerde bir zat bar bolsa sögüşip çykdy, bar zadam ýapyşdyryp. Indi bitaraplyk. Bitaraplyk bolanda ol osnownoý harby çaknyşyklara degişli bir neme. Harby çaknyşyklara, ýagny harby doktrinamyz biziň parahatçylyk söýüjilik esasy ugurdy alnan bir doktrina. Bitaraplyk biz hiç bir wagt başga bir döwletiň ýany bilen bir söweşe girmeýäs, başga bir döwletiňem üstüne çozmaýas, hawa, başga bir döwletiňem biziň üstümize çozmagyny islämizok diýmek. Ol söz azatlygy, hökümeti tankyt etmek, o zatlar bitaraplyk bilen gartaşýan ýeri ýok. Ol osnownoý bitaraplyk, men tarap saýlamok diýmek. Ady üstünde bitarap, tarapsyz, men tarap saýlamok. Ertirki gün Özbegistan bir döwlet bilen uruşsa men Özbegistan meň doganym diýip şoň ýanynda durjak gel diýmek ol. Ýa Gazagystan uruşsa äý meň gazaklar meň doganym ýa nämem diýip durjak gel men şoň ýanynda durup şoň bilen bile söweşe girjek gel diýmek ol. Bitarap. Muny getirýärler, biziň efirimize girýär. Eý, ýurdumyz bitarap-ow, siz-ow hökümeti tankyt etmek bolanok diýýär. O bitaraplygymyz elimizden gidýär gaýtam diýýär. Bitaraplyk başga zat, hökümediň içerki syýasaty, ony tankyt etmeklik wapşe başga zat. Men, aslyna seretseň, sen bitarap bolsaň, esger saklamagam bolanok munçalap. Çünki sen esgeri näme üçin saklaýaň? Goňşy döwletlere men çozmak islämok. Bilemok diýýäň. Men içerki parahatçylygy goramak üçin men esger saklaýan diýýäň. Içerki parahatçylygy goramak üçin şunça esger saklamalymy sen? Hä? Ýet, nämäňe ýetenok? Şu şu wagtky esgeriň ýarsam ýetýär içerki parahatçylygy saklamak üçin. Ýöne bular e, men şo soragy gulluk edemde 2010-njy ýylda zampolidimize-de berdim. Harby doktrinamyz, parahat söýüjilikli doktrinamyz barka, ýurdumyz bitarapka näme üçin munça esgeri, munça çaslara ças baryny dolduryp, näme üçin bunun ýaly e, politika alnyp barylýar diýemde, Zampolidiň diýen zady, aý ätiýaçly bolmaly diýdi. Ätiýaçly bolmaly, ätiýaçly. Onda saýlaň birinjiden. Ätiýaçly bolup esger köpeldip, esger esgerler 2 ýyl gulluk etdirilýär özem. Näme üçin? 6 aý gulluk etdireňde nämesine bolanok? 6 aýyň içinde sen şoňa ýarag tutmany, şagat etmäni öwredip bileňokmy? Prosto bulaň özleriniň alyp barýan syýasaty bilen praktikasam gabat gelenok, praktikasy. Men bolsam bitarapmy hawa, bar git gör ana bitarap döwletleriň üýtgeşik esgerem ýok, üýtgeşik polisiýasam ýok şolaň. Oňa kän budjedem aýrylanok. Biziňkiler welin parad geçirilende gördük. Türkiýäniň ynsansyz uçarlaryny satyn alypdyrlar. O nämedi şoň ady? Baýrakdar. Baýrakdara çenli satyn alyp çykypdyrlar. Bir giden raketalar, bir giden nämeler, Izraýyldan ýaraglar, olar, bular. Hany sen bitarapdyň-a sen bir döwlete çozjak dälidiň-ä sen. Näme üçin munça ýaraglar alýaň? O eger başga bir döwlete çozmaga taýýarlyk gören derejede budjede munça halkyň puluny sowýan bolsaň, onda sen bitaraplygyň öz-özi riske girýär-a. Sen çünki men bitarap diýdiň-ä sen. Men hiç döwlete çozjak däl diýdiň-ä. O getirýärler ony söz azatlygy bilen garym-gaçym edip, bulaşdyryp, Eý, biziň ýurdumyz garaşsyz we bitarap, hökümeti, prezidenti ýamanlamak bolanok diýýänem boldy-ow bir gezek. Prezidente söz aýtmaly däl, biz bitarap döwlet diýýänem boldy-ow. Şo dereje jahyllarymyz bar aramyzda. Nury. Düşnükli bolandyr diýip umyt edýän. Nury aga. Indi men menä çykasym gelenok. Indi meni çykaryp goýberäý men ýataýyn-da. Boldy boldy. Men sizi nesip bolsa syýasata narkomanam ederinem şeýdip sizi syýasata goşarynam enşalla bir gelen bolsaň tagamyny dadan bolsaň geler durarsyň Aman aga senem. Ýok men gelerin men mesele ýok ol ýene bir nemämiz bar bolsa maslahatlaşarys göreris durus ýöne ukym gelýär indi daşary ýagtyldy daň atypdyr-a men göremok-a. Bolýa bolýa. Kelle Bor. kelle gyzyp dur-a. Janyňyz saglyk agam. Onda Aýyplaşmasak gaty Daway. gaty gaýrymrak zat aýdanym bolsam ýüregimde ýamanlyk ýok. Ýok ýok. Aman Aman aga sen şu wagt nirede sen? Aman aga. Öýde. Nirede sen? Öýde, Ee, öýde. Haýsy ýurtda? Ýa Türkmenistandamy? Öýde diýýär, Hawa Tejende men diýýär. Türkmenistanda diýýär, Tejende öýde. Dogry dogry düşündim düşündim. Bolýa bolýa. Aman aga. Bolýa. Bolýa. Ýagşy agam onda çykar. Ä şu wagt e, diýjek bolýan eşidýärmi meň sesim? Hawa hawa. Men häzir bir zada düşünýän, ors döwri biziň halkymyz, obşi biziň milletimiz erkana hemen ýaňky bolelinlik ýaşalýardy. A şu wagt garaşsyzlyk, garaşsyz bolduk, bitarap bolduk. Bu tersine oglo. Düýbünden tersine. Halk hiç hili erkinlik ýok. Hawa. Bir hili ýurdumyz basyp alnan ýaly duýýas biz-ä hakyky. Hawa, indi ol bitarap diýdiler, garaşsyz diýdiler, öz bähbitlerine. Öz bähbitlerine. Aý menä menä garaşsyz ýurtda ýaşaýan ýaly duýamok özüm. Bilemok başgalar nähili. Şoň üçinem ýani garaşsyzlygymyzy almak üçin, erkinlik üçin göreşýän, watanym üçin göreşýän. Ana. Menä şoň üçin göreşýän. Garaşsyzam däl, bitarabam däl, ol hiç zadam däl ol. Ýokardaky oturanlaryň bähbidine hemmeler. Halka hiç hili Hökümediň barlygyny duýlanok-da. Seret, halk hökümediň barlygyny duýanok agam. Şoň üçin adamlar watansyz ýaly duýýar özüni. Garaşsyz däl ýaly duýýar özüni. Menem şeýle. Hökümediň balygyny duýamzok, arkamyzda duran bir arkamyzda bir hökümet göremzokda. Bir kösenen ýerimizde ylgap duran, gaýtam diňe öz kisesini eňip ýören bir ykmandalar ýurduň başynda otyr. Ogry kezzaplar. Olara baryp arzyňam aýdyp bolanok owal. Bu hökümet ýok. Bular bara halkyň depesinden basýar. Bulaň gaýlary, organ işgärleri diňe halkyň depesinden basýar. Halky bara gorkak edip taşladylar bilýäňmi türkmeni. Hawa. Gorkak. Iň soňky wagt gelýär bar. Gorkak. Gorkak edip taşladyk halkyny. Düýbünden. Ylalaşýan agam, ylalaşýan. Etdiler we ýurdumyzy duşmana-da, duşmana-da açyk edip goýdular şu wagt. Agzaly edip goýdular. Duşman gelse, oň üçin göreşmejek adamyň sany köp köpelendir bara häzirki ýagdaýda. Kimsi, Aý, meni Aşgabada salmaýan paýtagtyň özi göreşsin diýýär, biri, Hökümet maňa näme etdi-aý diýýär, maňa näme kömek etdi, elimden tutdumy diýýär, men näme üçin oň üçin öleýin-aý diýýär. Hawa, goý özi, özi göreşsin, özi ylgasyn diýýär. Her kim şon ýaly erbet nämä geldi. Ýagny hökümediň miwesi şu, erbet miwesi ýöne. Adamlaryň bir hili watana bolan söýgüsi peseldi, ýigrenji köpeldi. Onuň duşmana-da açyk boldugy bolýar şo, duşmana açyk bolýar şo. Allajan ýurdumyzy, watanymyzy duşmanlardan gorasyn. Her hesip ederis duşmana-da aldyrtmarys, ýöne bir Allajan täzeden watana bolan söýgüsi bolan perzentleri köpeltmeli. Hakykatdan çyn ýüregi bilen söýüp ýaşaýan adamlar bolmaly. Bu wagt ana wiza sentriň öňi neme o jygyllyk bazar ýaly adamlar bar-a daşary ýurda çykan çykana ýurduň bir çykanam yzyna gelesi gelenok aňsat aňsat. Ondan bir aýal maşgala wideo çekipdir-ow, meň pulumy aldyňyz 200 dollar diýip ony 7000-den geçip laýk basypdyrlar-ow, indi-ä dokuza-da barandyr ony. Aşanyň kommentariýasy müňe ýakyn-ow, diňe meňkinem aldy-da, meň başymdanam geçdi-de, men mende-de boldy şo zat, diňe şol. Men ony oň bilen nämä göz ýetirdim bilýäňmi? Gaty köp adam bar eken diýlen netijä geldim. Çykjak bolýanyň sany köp eken diýdim, kommentariýada gördüm men eýýäm. Laýkdan gördüm o zatlary. Özüm daže göz öňüme-de getiremokdym onça kändir diýip. Hökümet edaralaryndan ýaman kän adam maňa ýazdy. Ýadadyk diýýär uje diýýär hemme zatdan diýýär bir aýaga galyşyk bolmazmyka diýip. Haçan bolar zat diýip hemmesi gyzyklanýar. Daže bar-a telegramda uje maňa ýazyp bilenok adamlar sebäbi ýaman kän adam günde 40 50 adam azyndan ýazýar-da. Gözüňe getir. Daže täze ýazjaklar goşup bilenoklar meni sebäbi potok kän sms-lere. Gözüňe getir agam. Şonça doýan. Eý gözüňe getiriň eý. Näçe adama ezipsiňiz bara. Kös kösäpsiňiz, gynapsyňyz. Şol adamlaryň hemmesi maňa gelip aýdýarlar. Siziň syrlaryňyzy, zatlaryňyzy. Prosta oturyňda pikirleniň ow. Hemmäňiziň götüni bokluna çenli aýdyp berýärler. Entäk bara näçe wideo çek çekilmeli o sizler barada. Hakyky derdini diňleýän edara çaýmaly boldugow talyp bara. Hawa 100% bilýäler. I ýurduň içindedem. E şoňa bara. Agam ýurduň içinde näme diýýäler? Aýt aýt. Ýurduň içindenem näme diýýäler? Aýdýa ýerde bir hökümete eşitdiresiň gelse talyp bilen Nuryň efirine baraýmaly diýýä. Şeýle gep gürrüň ýaýraýar. Hemmesem gelip bize aýtýar, aý agam sen diýýär, siz aýdansoň düzelýär köp zatlar, gaýrat ediň şo barada wideo çekip beräý, eýledäý diýip. Hemme kişi gelýär-ow. Hem näçe sany adamlar gelýär-ow. Entägem köpüsinem okabam bilemok, ýadymdan çykýar käbirleri ýat, sebäbi garyşykda уже bilýäňmi, ýaman kän sms bar, entägem köpüsine jogap berip ýetişemok. Prosta oturyňda pikirleniň hökümet bolup. Nirde ýalňyşlyk etdiňiz diýip oturyňda analiz ediň. Sebäbi bul potoklaryň soňy näme boljakdyr özüňizem karar berip görüňdä indi bilemokda näme netije çykarsaňyz. Ýöne netije çykaraňyzok sebäbi düzedeňizok hiç zady. Hemme zady taşlap goýberdiňiz sistemaňyz çüýrük. Arz arz diňläňizok, watandaşlary kabul edeňizok, arzalara jogap bereňizok, hat ýazýarlar hemme kim prezidente ýüzlenýärow. Haýsy dünýäniň haýsy bir ýurdunda şunça adam çykyp prezidente ýüzlenýänini gördüňizmi? Sebäbi halk bilýär. Diňe prezidenti çykyp aýtmasaň başga alajy ýok diýip şoň üçin hem hemme kim çykyp wideo çekip başlady. Gowy gowy öwretdigow şulary Nury aga. Çykyp prezidende wideo çekmän öň bular ýaly zat ýokda ünslerem bolsaň. Ýokdy, ýokdy. Indi her kim gaýtagam beýleki ýollary synanyşdylar-a bular. Ýagny Adalat ministrligi, prezidentiň diwany, prokuratura olara gatnap-gatnap kerep kerep ördüler. Ýöne peýda bermedi. Indi diňe prezident galdy. Indi şu prezidentem ýetişmese-de, men meň pikirimçe halkyň özi umydynam üzýär ýagny halkam biziň tarapymyza goşulagadan aýyrmagyň köýüne düşýär. Men saňa aýdaýyn ýönekeý watandaşa çenli. Çünki sen häzir arzyňy aýtýaň diňleýän ýok, oňa barýaň bolanok, prezidente jek görýäň olam diňleýänok wa. Ahyr soň umydyňy üzýäňde wapşe şulary aýyrmalylaý diýýäňdä näme diýjek başga. Häzir biz ofis açsak 20 adamyny işe alyp gelýän arzalara oturyp işläp başlasak bara ýetişemzok adamlar 20 adam bilenem ýetişemzok men size aýdym. Işimize göni goýaýmaly biz. Bar işimiz şul edemizde 20 adamynam alaly bir ofis açypda şu gelýän hatlary telegrammadan ýazylýan hatlary diýsek 7-24 efir açyp diňe aýdyp oturmaly kemçilikleri. Sany sajagy ýok. Eý, maşenstwodan arza gelip ýatyr, ýurduň içinden eden-etdilikden gelip ýatyr, o taýda biri meň meň maşgalamy goýberenok diýip ýatyr, biri türmeden goýberenok diýip ýatyr, biri o zatlaryň gör tagam sudnamalary bilen goýduk neme. Ýöne iň köp gelýän zat maşenstwodan gelýär bize şu wagt arza. Maşenstwo kän diýýär. Pylan ýerde pulumy aldyrdym, pulumy alybilemok. Maşenstwo boldy, bardym şeý diýdiler, beý diýdiler. Hiç. Maşenstwo gaty erbet gitdi şu wagt. Nuran. Şu gün gara, şu gün irden düýş gördüm men. Näl düýş bilýäňizmi? Kabuta bu biz maşynda barýas şäheriň içinde adamlar öňümizden çykyp zat edip her kim eli galdyryp zat edip begenip zat edip şolar ýaly bir düýş gördüm. Inşallah Soňky wagt ýaman kän şol ýa düýşleri görýän. Belki Allah Tagala bize şuny dogry ýoladygymyzy görkezmek üçin şol ýa düýşler girizýär. Sebäbi irden ýakyn gördüm-de, maşyna barýardyk, Nur aga üsti açyk maşynyny eli galdyryp, ýanymyzda-da adamlar bar, hemme kim begenip zar edip. Belki Allajan. Talyban. Şo günleri görmek miýesser etsin türkmene. Am holuna bir gelneje çykda oglumy basmaň Arkadagly Serdarymyz kömek ediň zat diýdi bilýäňmi. Onuň şonda ýanynda-da bir namaz okaýanja oglan bar, dinden zatdan düşünýär. Eý diýdi, şular şeýtýär, şeýtýär, iň soňunda diýdi, ene-atasy diýdi, kösenýär diýdi. Onuň Nur aga saňa ýöne aýtmaýyn, agam sökdi hakykam, bu dogan sikeýin-aý diýýär, ýüzünde nur öle diýýär. Talybyň diýýär, bujagaz oglan ýüzi nurly tüweleme, namazlymam sen? Namazlydyram diýýär, şul oglan häzir diýýär, idäp otursaň diýýär. Özem namaz okaýar-da ol adamyň. Eý şular diýýär, çyn toba geldim diýip diýýär, bagyşla sorasa diýýär, mysal üçin ine şu, äý biz prezidentimiz bagyşla biz zat diýse diýýär. Näme, näme diýdaý karoçi? Nämäň gazabyndan, biram patyşaň gazabyndan näme diýilýär talyba şoňa? Allaha sygynýan diýýärmi? Ýok. Allaha sygynýan biram näme patyşaň gazabyndan diýip bir zada diýdi dini barada men ýöne am kän düşünemok dine bara. Ýok, seret dost. Ol diýen adam bar-a, şo şeýdip Nurazada diýen adam, men saňa bir zat aýdaýyn, ol adam gelip biz bilen birabar gürleşse bärde, ol daže biziň soragymyza-da jogap berip bilmeýär. Ol eýle-beýle diýer, bilýäňmi, diýip daşdan diýmek aňsat-da, ýöne Nuryň geçen ýoly iň kyn ýol. Ine, Nury bäş ýyllap maşgalalaryna, çagalaryna gowşup bilmedi. Şoň geçen ýolundan şol adam geçip bilermi? Hiç, men-ä lişno bilemok, geçip bilermi, geçip Olam, bilermi. olam Kyn. aňsy, ol, ol nämeden diýýär, şu diýýär, ene-ata diýýär, gynanýan diýýär, aglaýar diýýär, seret diýýär. Ogul zerarly diýýär, şeýdip diýýär, aglaýar, şular diýýär, toba etse diýýär, bagyşlarlarmyka diýip, özi oturyp pikir etýär, menem aýtdym, aý, garaňky diýdim, bagyşlarmyka, bilemok, ýöne diýýär, Alladan umyt kesilmez diýýär, Allatagala bolman diýen zady boldurýar, şular diýýär, gaýtam gowy zatlar aýdyp diýýär, gowy zatlar çykyş edip diýýär, bagyşla sorasa, näbiläýin ony talyba, bagyşlarlarmyka? Ýok dost seret bir zat bar. Bize bagşda sorajak adam däl. Iň soňky adam biz o. Bagşda Nur aga. sorajak. Eger nobat goý. Şu iň soňky Bir zat yzynda aýtjakdym Nur aga. tapmarsyň. Şu Myrat Düşemowyň ejesi çykyp wideo çekip zar edipdir. Aslynda düýn maňa jaň geldi. Şoň çykyp şeýdip bagyşda soramagam olam biriň inisiatiwasy eken. Biriň däl hatda iki sany adamyň inisiatiwasy boýunça çykypdyr. Hatda maňa aýtdy ki Şol diýdi bar-a. Talybat sözüň weli insasiwa näme bolýa? Indi pikir-dä indi şol pikir bar-a. Indi şon ýaly etseň goýbärler zat diýip. Hawa, seret Nury aga indi aýtjak bolýan zadym agam şol Myrat Düşemowyň daže şoňa närazydyr diýýä. Şoň ejesiniň şeýdip çykyp aýtmagy. Şol ýaly oglan diýýä, mert diýýä. Kim şoňa aýtdy şoň ejesine çykdy habaryň barmy Nury aga bilýäňmi sen şony? Äý men bilemok. Meň Ýok. eşidişime meň eşidişime görä bilemok çynmy ýa ýalanmy Dursoltan aýdypdyr şoňa şeýdip çykyň wideo çekiň aýdyň diýipdi. Biz ýöne özara gürrüň edip otyrdyk onnoň şo gelneje-de aglap şeýtdi welin Aý olam aýtdy blä diýdi şu şu ýaman žalka daraý ene diýdi aglamasyn ogly şu dünýe aglasyn diýýär-ow ýöne şu ene aglamasyn diýip gör ol A gynanýar kim etýär şony? Şony kim etýär şony? Kim etýär şony? Serdar Berdimuhamedowyň hök häkimiýeti edýär şony. Biz biziň biz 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 günäkär däl-ä. Aýyň on dördüne çykmaly Nury, adam Nury, on ýedisinde Nury, bir minut. habarymyz bolýar Nury. çykmaýandygyndan we biz aýyň on ýedisinem on sekizine gozgap başlaýas. Çyndanam näme üçin goýberenoklar-eý diýip. Biziňem Nury, bir habarymyz minut. ýok çykmaýandygyndan. Soň bilip galýas şo Nury. wagty geçenden soň. Dört gün soň. Töhmet Nury, atyp bir ýene minut. saklap otyrlar diýip. Oňa biz Nury, günäkär däl ýeke agam. Saklap oturanda. Nury, ýeke sen. Şular diýýär bagyşla diýip diýýär şeýtseler diýýär näme şu Ýa ýa. patyşanyň gazaby. Aý Bagyşla o bara. näme üçin Ýalňyş bok iş eden bolmadyk. Mallanyň ötünjini men soramalaý. Näme üçin Bagyşla hökümet sorardyk. ýalňyş görmeli oň ýa bagyşlasyn biz soramalaý oň. Men düşünmedim laý o soň oňa. Namaz okamasyn-ow aýda oňa biderek. Zalymyň ýanynda durýan bolsa. Namazyna bir zat diýme ho günäsini O dünýä baranda ýüzüne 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 gelmeli ýa şo namazy bar-a. Şoň namazy. Meýmenetsiziň. Aýdaý şoňa göni şeý diýýä diýip. Ýa seret dost bir zat barda şol bir şol Myrat Şemsiň ejesi ýalak näçe sanyk ejeler aglaýa habaryň barmy ýöne internede çykanoklar. Türmede näçe sany bigünä oglanlar otyr. Şolaň ejelerem eje därow. Meňem ejem eje. Nury Nuryň ejesä ýo aýryldy. Be beýleki ejeler aglamasyn diýip biz şu ýola çykdyk darow. Goý zyýany ýok bir iki sany ejeň aglasa, ýöne müňläp eje aglamasyn dos. Riski maksimalny aşak düşürmeli düşdüňmi? Beýleki ejeler bar. Aglap jaň etýärler bilýäňmi näçe sany Nury bilýär maňa jaň etýär Nura jaň etýär näçe sany ejeler jaň edip aglap derdini aýtýarlar o şular bara gaýrat ediň eýdiň beýdiň zat ediň size ynanýas siz siz bir bir zatlar ediň zat ediň diýip bilýäňmi alkyş doga alýas eý biz bara ynanaýda dost müňlerçe adamyň alkyşyny doga dilegini alýasow sen pikir edýäňmi müňlerçe adamyň prosta bir pikir et därow şol adamlaryň alkyşyny alyp şolar garganýarlar hökümede. Şular bir haramzadalar bir beýläk bolmazmyka zat diýip. Şo zadam hökümetem bilýär ony, zadam bilýär. Aý bilemok daro, namaz. Talyp, men bir namaz zada bilýäňmi düşünemok, dost, namaz Talyp. elbetde parzdyr, ýöne e, namaz okan wagtyň kime namaz okaýanyňy bilmek gerek, ýagny Allah Tagalany tanamaly ilki bilen. Allah Tagalany tanajak bolsaň, Allah Tagalanyň atlaryny öwrenmeli. Allah Tagalanyň atlarynyň biri adalatlydyr. Bilýäňmi, adildir ýagny. Şol adil diýmek näme diýmek? Näme üçin biziň ýurdumyzda adalatsyzlyklar bar? Näme üçin zulum etýärler? Özüne musulman diýip, baryp Mekgä gidýär, namaz okan bolýar, Medinä gidip, haj ýerine ýetiren bolýar, dost. Hajy hajy ýetirmek onuň jogapkärçiligi bar-a. Haj ýerine ýetirýäň, soňam baryp ogurlyklar edýäň, halkyňa zulum etýäň, ol haj kabul bolarmyka, dost? Men-ä bolmazmyka diýip pikir edýän. Mende bara bir neme bardy. Bir video çekipdim. Gurhandan aýatlar getirip, biz biziň Gurhana görä biziň biziň hereket edýändigimizi, biz hereket edýäs Gurhana görä. Çünki Gurhanda aýatlar bar şo barada. Ýörite Bakara suresinde açsynda okasyn. Bakara suresinde bar näçinji aýatlar ýadyma düşenok şoň Haýsyra? Tapaýyn Bakara? Bakara suresi. Hudaýda agnostik sorag beripdir, Allah bir bolsa 99 at name gerek? Men saňa jogap bereýin dostum. Allah ol atlaryň manysy Allah Tagala ýakynlaşmak üçin. Şol atlara bilen Allahdan ýardam dilemek üçin Allah Tagala özüne 99 sany at berdi. Düşdüňmi? Oý näme sorag berýärler hudaý Ýo bul oglan agnostik daro şol şoňa görä sorag berýär. Ýagny sen keseli bolsaň şafi şafi adalat gözlejek bolsaň adil şol atlar üçin zat edýäňdä ýagny ýakynlaşýaň Allahu Allah Ezze we Jelle. Şolar ýalak. Seret men şuny şun şun ýalak bir neme bar soňky döwür näme diýilýär şo söze bir hili soňky döwür adamlarda şeýle bir düşünje barda emele gelipdir olam şeýle Serdar Berdimuhamedow näçe zulum etse-de, şoňa diňe ýalbarmaly, şondan ötünç soramaly, şondan bagyşla soramaly. Hawa, häkimiýetdäkiler näçe zulum etselerem, Näme etselerem şoňa ýalbarmaly, şondan ötünç soramaly, şoňa ýalbaryp almaly. Biz bir zat diýýäs, o taýdan mysal üçin biziň bir zat diýenimiz üçin birki sany adam tutulan bolsa, oňa-da biz günäkär. Waý, onda kanuny, konstitusiýany alalyň-da zyňalyň tuwalede bar-a. Konstitusiýanam, maddalaram zyňalyň onda. O maddalara görä olar olar hereket etmeli. Olar birinji, çünki olar ýerine ýetiriji organ. Ýagny kanunyň ýerine ýetirilişine jogapkärem şolar, gözegçem şolar. Düşünýäňmi? Olar ýerine ýetiriji häkimiýet bolup, kanun çykaryjy organ Mejlis, ýerine ýetiriji organ Ministrler Kabineti, we kazyýet häkimiýeti bar, kazyýet. Şular şu kanunyň ýerine ýetirilişine, gözegçiligine, hemme zadyna jogapkär. Olar indi Konstitusiýada göz-görtele 42-nji maddada her kim öz pikir-ygtykadyny aýdyp bilýär, oňa hiç kim päsgelçilik bermäge-de haky ýokdur diýip maddada ýazylygy duran zady pozýan olar soňundan günäkär kim? Biz, aý şu Nury bilen Talyp bolmadyk bolsa, şul adamlar ýanmaýady, şul adamlar tutulmaýady, şul adamlar basylmaýady. Ohow, jan dogan, maňa konstitusiýa berdi o rugsady. Konstitusiýaň maddasy barka, men şony ulanjak. Düýne çenli ulanman gezdim, indi ulanjak. Men ulanmaly wagty geldi şol. Men ulanjak indi şony. Men şony diýýän. Men kanun pozamok. Men diňe duran maddany ulanjak. Şo maddaň esasynda men pikirimi aýtjak. Seň ýalňyş şu taýyň, şu taýyňam kem, şu taýyň ogurlyk bar, bu taýda bu bar. Jenaýat köpeldi. Ahlak pese gaçdy. Ýurduň abraýy pese gaçdy. Meň hakym bar diýmäge. Olar Şuny diýdiň diýip öýüňe polisiýa ugradýan bolsa ýene biz günäkärmi onsoň? Olar çykmaly däl naborot kanundan. Olar kanuny pozmaly däl. Olar barmaly däl wapşe biriniň öýüne sen gürläpsiň, aý tiktoga giripsiň, aý ýazypsyň diýip barmaga haky ýok olaň. Soňam siz gelip diýýäňiz ötünç soraň. Şo zatlardan soň. Äý ötünç soramaly bizmi ýa olar? Nuželi şoňa kelläňiz işlänok. Ötünç soramaly olar biz kanuny pozduk diýip olar soramaly ötünç. Ki o ötünji zada ýaraýan däl o zada ýaramaýan ötünç ol. Onuň diňe onuň ötünç bilen sypyp bilmeýär. Onuň diňe kanuny garşylygynda şo maddany pozanlygynda näme bolýan bolsa şony kazyýet häkimiýeti ýerine ýetirmeli. Geleý bärik ministr, geleý bärik polisiýaň işgäri. Sen Konstitusiýanyň şu maddasyny pozanyň üçin sen ýa işden kowulýaňmy, ýa türmä girýäňmi, näme kanunda ýazylan bolsa şony etmeli ol. Ony edenoklarda gaýtam, Aý ynha şular sebäpli ana ejeler aglaýada. Waý şular sebäpli ynha. Waý nätdiňaý? Biz indi sen-ä bikanunçylyk etýäň diýip bizem saňa ýalbaryp gezmelimi? Bikanunçylyk edýäň, wah men gürlejek welin sen türmä basýaňda diýip. Ýalbaryp gezmeli-ä. Şo watanyňy watanyňy söýmek imandandyr diýip ýaňy Talyp agadan şoň üçin soradym şonam şo ýaşuly aýtdy şo Byllydy baýdagy basyp dur diýdi bigaýrat zat diýip näme Aý aýdaýsyn şo ýaşulyň bar-a şo kimem bolsa beýinsiz şonyň men saňa aýdaýyn nol beýin ýok nol absolýutno ne din ne dinden ýok ne dinden baş çykýar şoň ne-de syýasatdan baş çykýar. Aýdaý şoňa nol şo. Milli howpsuzlygyň işgärimidir, niriň şahydyr. Ýok o görgüli bile firmada işleýär sow agam o gara palçyk bolup nämäň işgäri boldylaý görgüli sakgaly sallap sow. Aý onda onda hak edipdir onda şo gara palçygy hak edipdir şo. Aý agam menem işleýän o beý diýme agam ýanynda bile işleýäs bile. Men birazjyk gaharlyrak duzlurak aýdýandyryn ýöne näme üçin diýýän bu zatlary Bir toba geliň, päliňizden gaýdyň diýip aýdýan. Özüň-ä gara palçygyň içine çümüp ýörsüň, şo güne getirenem şu hökümet diýibilmeýän bolsaň, meň-ä nebsim agyranok, dogrymy aýdaýyn. Meň-ä nebsim agyranok. Şu hökümet sebäpli sen şo gara palçygyň içinde gezip ýörsüň. Biziň aşagymyz gara mazot Dünýäň iň baý zatlary barka biz şeýdip gara palçyga çümmelimi biz? Hü? Biziň hakymyzy ýurduň esasy baýlygyny ýurduň iki prosendi iýip otyr. 98 prosendem açlyk çekip otyr. Bolýamy onsoň şo? Arak harammy diýýä aşakdaky Hudaý saklasyn. Hawa bizä haram diýip bilýäs bilemok. Kim aý aga? Talyp aşakda biri talyp arak harammy diýýä agam. Indi şu taýda Türkmenistan Türkmenistanyň birinji maddasynda. Türkmenistan dünýewi döwlet, demokratiski döwlet diýip ýazyldy, dogrumy? Eý, Ýöne dinden şu çykarsyň-aý, Kuranda haram demokratiýa, diýenok diýme, bolýa ni ýekeje haýsy wagt diňläýdä, aýadynda men aýdyp diýenok, bolaýyn-da ilki, agnostik. sapagyň soňuny diňläýdä. Indi demokratiýa döwletde islänini basyp bilýärler-dä, garaz. To ýest 6 million, plýus-minus 6 million naseleniýe bar bolsa, 6 millionam Gurbangulyny söýmäne mejbur etdi däl-ä, dogrumy? To ýest men halaman bilerin, meselem. Ýöne sen это не значит то, что sen ony bas gidip basmaly diýip bir zat ýok dogrymy? Kazyýet, naprimer, kazyýet işlemeli. Bir kanunçylyklara seretmeli, naprimer, nezawisimy adwokat bolmaly, sudýa, naprimer, sudýa prezidente podçinýatsiýa etýär. Aslynda şol podçinýatsiýa etmeli-dä prezidente, kazyýet, sudýa. To ýest aýagyny egri basdymy, sen onam kazyýete öňünde sen bir kanunçylyk etdimi, sen şoňa jenaýatny jezalandyrýaň şony, kak položen. Prezident bolsa bolaýsyn şol daže. Bizde bizde sudýalar diňe prezidente tabyn bolýarlar. Burmut aýtak Nezawisim Talyba. nezawisim adwokatlar zatlar ýok dara hiç kim. Isläni Talyba. basyp durlar. Gowy aýdyber dost diňleýän. Ama aşakdaky diýýän agostik näme diýýär aýam kelle odam arak diýýär haram däldir kuranda diýýär diýýärler ama. Bolýada üns bermäň oglanlar ýagny bul oglan hem agnostikda indi öz pikirini aýtýar indi näme etjek indi. Hudaý saklasyn. Awara gürlemän oturaýyn men ejem. Häzir men şu Bakara suradaky nemäni saňa tapyp bereýin. Senem birazjyk eksklýuziw dindar ýaly-la. Men bar-a şu dini temada-da Hudaýa şükür wagtynda okuwçy wagtym özüme gerek bilimimi aldym men. Ýa Il men ýaňky kafelere Bakara bazara gidýän sorajak wagty men häzir ýaňky men Bakara şo bilimi süresinden. aldym. Düşündiň? Hudaýa şükür. Ýöne Men ol ýadyňyza düşen bu neme baýdak meselesinde maňa wideo çekenlere garşy men jogap beremde şo wideony çekemde e, beripdim. Öňki kanalymda ol ýapyldy. E, gören görendir. Häzir şony men telefonumda galan bolsa açyp diňledeýinem daže gerek bolsa. Şu wagt ýaňy şo ejeler aglamasyn zat diýdiňiz welin, Soýuzyň darganyna näçe ýyl boldy? 30 ýyl boldy, dogrymy? Iň bärkisi şo 41, 45-nji ýylyň urşundan soň iň uly zyýany gören aslynda Germaniýa boldy öýdýän, dogry dälmi şo taýda? Ýewropa ýurtlary Germaniýa. Şolaryň şo ýyldan bäri şu güne çenli serediň nähili ösüpdirler. Ine biz Türkmenistan Sowetskiý Soýuzyň astynda bolup ýören ýurt, dogry dälmi? Diňe 91-nji ýylda garaşsyzlygymyzy aldyk. 91-nji ýyldan 2025-nji ýyla çenli 34, 35 ýyl bolýarmy? Ýok, 34 ýyl bolýar. Şu 34 ýylyň içinde näle üýtgedi Türkmenistan? Prosta özüňe sorag beriň. Ne innowasiýa bar? Sifrowoý hiç zat, hiç hili polnusty yza gitdik. Şu wagt ine Amerikada lýuboý magazine barýaň, kartoçka tölemeli däl, zat etmeli däl. Barýaň telefonda töleýäň, Apple Pay bar, zat bar. Bizde öý haçan gelerkä şu zatlar? Internet ýoga oglanlar, biz oturyp bara syýasat barada gürleşýäs. Iň bärkisi bize interneti köp görýär şu hökümet. Biz dawno aýak almaly uje. Dawno uje aýak almaly. Söz azatlygy barada wapşe gürrüňem ýok. E men bilemok bara. Ýüregim awaýar bara şul halkymyzy görüp. Internete girýän welin gaty ylymsyz o biziň halkymyz bara. Obrazowaniýe ýok, zat ýok, hiç zat. Adamlar oturyp çuda gözleýärmi, näme indi biri? Allah Tagala birini ugradarmyka, zat edermika diýip pikir edýärlermi? Şul adamlara spasatel hökmünde. Ýa Robin Gooda garaşýarlarmyka? Haýsy yslam ýurt ösen diýýä. Haýsy ýurt aýdyň gurban ol? Eýran, aý ýok Eýran hem däl, Owgan hem däl. Islam Islam ýurt diýmesene dost. Musulmanlaryň ýaşaýan ýurdumy diýsene. Dubaýa seret ana. Musulmanlaryň ýaşaýan ýurdy. Katara seret. Känä primer görkezjek bolsaň. Owa. Bizi bara din din bilen ukladýarlar o. Bizi gaty erbet ukladýarlar din bilen. Şükür ediň diýip bara adamlar görgüliler bara şükür ediň şükür ediň diýip. Eý bolýada. Bolýa, Gazagystana serediň iň bärkisi, Gazagystan. Gazagystanda daşy bar-a. Näçe sany adamlar Gazagystan nähili ösüp giden. Dogrymy ýa ýalňyşmy? Gazagystan bizden näçe ýyl öňde how. Özbekistan. Eý Özbekistança-da ýok-a bize Özbekistança-da ýok. Şükür etmeli ýaňa talyp köpüsini şony seň aýdýanyňy aýtýa ýaňky aýdýa biziň üstümize haçan bomba gaýdarka diýip arkaýyn ýaşaýas aýdýa uruş bolanok hudaýa şükür biziň ýurdumyz bitarap. Şol adamlary uklatmak üçin edýärler da. Bir zat eline bir gysdyryp berýärler. Sözde hamala serediň dünýede uruşlar gidip otyr. Ka buta bu bara bütün beýleki ýurtlarda bomba ýagýan ýaly kellelerinden bara. Aýna hol gün Saratowda ýardylar a bir zat bilýäňmi näme ol besplotnyý näme diýýäler o ejeň uçýan artyk bar a dron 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 a dron Baron işte diýsene. Işik aç eý işik aç diýýämi? Hawa. Aç eý işigi diýýä eje. Görgül çişip otyrdy. Kelläňi bir galdyra taksa zat diýip. Gür gapyny çekýär. Biz diýýär şon ýalak däl ýurdumyz asuda Hudaýa şükür diýýär. Men aýdan hawa Hudaýa şükür ýurdumyz arassa ejem bolmaz ene ataňy alada edibem ýatyp bolmaýar daşary ýurtlarda. Hawa hawa gaty erbet. Allajan şoňada şükür ýönem. Eý şu şu wagt ynanaýda demokratiýa menden oturýan käwagt gürleşýän adamlar bilen Ýöne diýýän demokratiýa bara şu wagt imенно 21-nji asyrda iň bize biziň ýurdumyza zatlara beýleki ýurtlara demokratiýa gelmegi gowy ýöne bara ynanaýda bilemok. Sebäbi bara sprawiedliwost bolýar bilýäňmi adalat bolýar o erkek ýaly. Adam bara sen ak ýa sen gara zat diýip saýlanoklar. Kanunmy kanun berjaý etmelimi etmeli hemme kim üçin deňlik. E men Amerikada ýaşaýanlar bilýändirler. Şu polisiýany bara polisiýa saklaýar-ow. Sen näme üçin gaty sürýäň diýip bara poliseýskiý maşynda ýoksam. Sirenaňam öçük diýýär. Näme üçin gaty sürýäň diýýär. Eý, görýän her hili wideolar zatlar. Sudýalar zatlary tutup äkidýärler. Naruşeniýe etdiňmi? Budь любезен, kanunyň önünde jogap ber. Sebäbi bulaň özleri birinji jogapkärçilige çekilmeliler, şonuň üçin hem bular kanuny işlänoklar. Kanuna boýun egenoklar. Talyba ýöne ýaňky gyz gaty abartdy bilýäňmi agam aý biziň halkymyz aç näme bilýäňmi şo hol gün men bardym agam eklenjiň utanjy ýok aýdybermelä dogry dämi. Men özümde maşynym zadym ýok, paka jaý galdyryp otyrys a welin moýkada işledim bir dos oglanyň moýkasy bardy welin o ýaňky gyz gaty gözüni çykardy a men nädenede bir günüme şo taýda 400 müň manat köne pulla 500 ýüz manat işleseň bolýan eken agam bilýäň moýkada ýöne moýkada ejeň agyr eliň aparat almaly aýagyň suw ädikli maşyn ýuwýaň ýöne şo günüňe 500 müň o ýaňkyň aýdan aý aýyňa diýýär on million alyp bolanok näme näme diýýär agam ol gaty abartdy ol. Aý. Tamam dost, problema kän. Aa, o gata bardyk goýdy. Ýöne anam menem şey gorkuzdylar talyba. Baňa aýtdy gitme, lutçe gaçak gal. Puluňy alýarlar. Eý şeýle bir gorkdum Hudaý bar, gaty gorkdum o ejemden aýtdym bile. Jaýa başlap Hudaý saklasyn tek üstüni basyraňok, zaý edeňok. Ejeň goýbermän dursalar näderkäm-ow diýip, sanyrap bardym ownanýaň muny. Aý ýok, kimligimi görkezdim, zat etdim, pasport çalyşmana geldiň mawa, näme iş etýäň, näme kär etýäň diýdi. Menem aýtdym şunday firmada işleýän diýdim. Ol Hany näme wiza diýdi, görkezdim. Bolýa bar geçiber. Ejem jaň etdim, aý haýwan meni nä gorkuzdyň diýip. Ýöne pasportyň agzy gaty oçur eken akykam. Eý Türkiýede bir aýal özüni oklady o üçünji etaždanmy dördünji etaždanmy Türkmenistana gitmejek bolup. Bu näme diýmek o? Oturda özüň pikirleniň. Türkmenistana gitmejek bolup. Owa görmediňmi şo wideony? Türkmenistana gitmejek bolup polisiýaň işgäri tutupdyr buny ýabanjy şubele şol immigrasiýa Türkiýäňki bulam Türkmenistana gitmejek bolup öýde öýde dokumendim diýä öýüne çenli gidipdir welin bu daýza alyp özüni oklap goýberdi ýokardanam soň ýogaldy. Pahyr Allah rahmet etsin. Allah rahmet etmeýär brat, çünki ol özüni öldürdi. O näme üçin beý diýdiň agam ony men bilemok bilmesem soradym zyýany ýokdyra. Ýok sen bil bilgeşleýin Allah Tagalanyň saňa amanat beren janyny özüňe kast edip bilmäge hakyň ýok dost. Amanata hyýanat edýäň ýani. Ol ol jan seniňki Öňem däl. eşitdim şony jynaza bile düş jynaza bile düşmeýär diýip öňem eşitdim agam Düşmeýär, şony ýöne düşmeýär. hakykat. Jynaza-da düşmeýär. Sen öldürmäge hakyň ýok özüňi. Nähili kynçylygyň bolsa, ýagny özüňi öldürmäne hakyň ýok. Boldy sen ýagny dowzaha gitýäň 100%. Ýagny öz-özüňi kast etmek ol çykalga däl. Seret. Ey, aşakdan ýaman samsyk zat. Zaýbal oldum ay hudaý näme. KGB-niň metody, KGB-niň metody bar eken, KGB-niň metody bar eken. Eger-de diýä çyk, wapşe problemaň bar bolsa, eger-de çözgüt tapyp bilmeýän bolsaň diýä, hemme zady taşlap gidýäň diýä, sessizje bir komnata geçýäň, ýarym sagat diýä oturýaň, I pikirlenýäň diýýär, şo ýarym sagadyň içinde çözgüdem tapýaň diýýär şol çykalgadan diýýär. Ynanýaňmy? Şony barlap görmeli diýýär bilýäňmi? Täzelikde öwrendim men şony. Köne sowet Hatda hatda şularyň gelip temany öwrülmegi bar-a, Olam KGB-niň öňki metody eken. Rossiýada o zatda öwredýärdiler eken şony akademiýada. Şolam täzelikde öwrendim. Şu temany öwürýärler-de gelip başga tema geçip gidýärler bilýäňmi? Şolam KGB-niň bir metody eken. Eý malades eý günde dokgun şuny aşakdan samsyk zat ýazýanlar siziň nerwiňiz çydaýa men bir gün gelip şu gün oturdym ol nerwi çydanok o ýazýan zatlar näme olaň bilet bez ponýatiýa bir ýebaş hudaý sakla bor sögüm agzymy baýlama bilmeýän zadyňy soramak erbet zatmy eje men düşünemok gülümsireýä näme etýä. Aý boş bersene o dost. Üstlerim onu. Kim ýazar zar eder özüne eder. Näme onda bäri sorag jogap bolmasa. Näme? Ýöne wara seret biziň dinimizde-de Hakykatlary gizlemek, ýalanlamak gowy gowy zat däl-ä dogrymy? Hawa. Näme üçin şony ýaňky namaz okaýan adamlar ýa-da dine uýýan adamlar şolary gizläp gezip ýörler? Gurhanda şoňa degişli aýatlar bar-a, näme üçin gönümel Gurhanda ýazylan Allaň kelamy ol. Nädip şoňa garşy hereket edip soňam men dindar men aý dinim imanym ýerinde diýip özüçe özüne göwünlik berip ýörler. Hany gören ha ýurduň içinde näçe sany mollalar bar zatlar bar gürläp bilenoklar aýdyp bilenoklar. Ýa daşyna çykyp ýören käbir mollalar bar olaram aýdyp bilenok. Nädip gürlesinler agam olar zekat diýip jaý alýarlar özlerine ýegenlerden zatlardan nädip gürlesinler ow agam. Wiý ýow o nämedi şu mollaň ady? Aýmyrat. Özem Aýmyrat bar arada gygyryp Käbä giden. gygyryp konkretno wagyz etýä. Şeýle bir wagyz aýtýa bir diňleseň dagy bara pikir edersiň müjahit. Konkretnyý müjahit. Bul adam Allanyň ýolunda janyny bermäne taýýar. Aý şa ýaly ýaşap ýörler ol. Aňyrda ýegenler zatlar jaý salyp berýär zat etýär koneçno oglanlar kimden näme garaşýaňyzow sizow. Aý şol molla diýip men o zady aýdýasda ymam aýdýasda metjitdäki kitrowkadaky sewerny köçedimi şol ymam sewerndäki oba. Şol şoň üçin-de aýdýar-da, alymlar aýtýar-da, eger-de din diýä hökümete bagly bolsa diýä metjitler zatlar hiç haçan o metjitde 100% aýtmazlar diýä Kurany diýä. Şoň üçin diýä metjitlerdäki-de ymamlar gönümel halkdan zekat bilen ýaşamaly diýä. Ýagny ymamlar halk zekady berýär-ä şolar şonda ýaşasa şonda hakykaty aýdarlar diýä. Ýa 100%. Maýda Seret, Maide suresi 44-nji aýat, Tewraty ýol gösteriji we aýdynlatyjy olarak biz indirdik diýýär. Kendisini Allaha teslim etmiş pygamberler ýahudilere Tewrat we Rabbin ýolunda ýürýenler bilginler-de Allahyn kitabyndan elde kalmyş olan kysmy ile hükmederlerdi. Tewraty gözetliyorlardy diýýär. O halde insanlardan korkmaýyn, benden korkun diýýär. Aýatlarymyzy az bir bedelle değiştirmeýin diýýär. Allahyň indirdikleriyle hükmetmeýänler işte onlar kafirlerdir diýýär göni. Görýäňmi? Kapyrdyr diýýär Allahyň hükmi bilen hereket etmeýänler. Aýatlarymyzy azajyk bir baha çalyşmaň, ýagny Allaň aýatlaryny çalşyp otyrlar anha. Baýlyga, jaýa, pula, maşyna, wezipä ýaraňjaňlyk bilen. Töwradam şo Kuran ýaly kitap bolýamy Nura? Ha? Şo Töwrat diýeniňem edil şo Kuran Kerim ýaly kitap, musulmanlaryň kitaby. Tora-da Tora. Israil ogullaryna berlen kitap-da. Ine nemära näme Bibliýa diýýärmi näme ola nämäki hristianlaryňky diýýärler. Bibliýamy näme şo Injil. Hazreti Isaňky Bibliýa ol hristianlaryňky. Tora Musaňky hawa. Hawa. Zebur Dawut pygambere berlen şu näme ruhany dört sany din barda şol musewilik ýahudylyk neme ýahudylyga şo musewilik diýilýär indi. Bu Bibliýa hristianlyk Dawut pygamberiňki Zebur birem musulman. Dört sany semawi semawi din diýilýär türkmençesi näme bolsa-da. Asmandan inen din diýip hasaplanýar-da. Aý bolýa. Aý boram Nuran. Bu zatlarda şeýle bir zat bar. Ýagny zalymyň ýanynda bilip ýa-da bilmän durmaklyk Ol eýýäm jogapkärçilige eltýän zat. Ýagny jogapkärçilige-de eltip bilýär. Ýagny ertirki gün aý men gürlemedim, aý men hiç zat diýmedim, garşylyk görkezmedim. Men diňe öz dinimi ýaşadym, ybadatymy ýaşadym, namazym bilen, orazam bilen boldum diýmeklik ol oňa özüni aklamaklyk üçin ýeterlik sebäp. Däl, çünki Gurhanda Size söweşiň diýlende size näme boldy, gorkduňyz, söweşmediňiz diýýär zalymlara garşy. Bu zatlary hasaby soraljakdyr ýagny. Diňe men namaz okadym, diňe öz ybadatym bilen, aý men girdejim bilen boldum, bu zatlara garşy göreşmedim diýip özüni gyra çekip bilinmez. ol adamlara men saňa aýdaýyn. Ýöne bara Nury Hasaby aga. bardyr hemmesiniň. Ýöne Nury aga şol aýatlaryň näme üçin we haçan inendigem bilmek gerekdir ýagny şol aýatlar belki Hawa ol uruş ol wagty imенно inendir. şo Hawa hawa o tarapam bar. Imенно şo döwürdäki käbir söweşler üçin gelýä söweşiň diýip gelýä. Şo şo wagt howp abanýa onuň pygamberimiz näme etjegini bilenok şo wagt aýat inýä şo şo tema boýunça. O taraplaram bar. Ýöne bu döwrede seredýän tarapam bar ýagny. Bu döwürde-de kybapdaş gelýän ýerleri bar şo aýatlaryňam. Men ärä Hudaýa şükür şu ýolda puşman däl. Ölsemem zalyma garşy göreşmek bu pygamberlik ýoly aslynda. Distwitelno pygamberligiň ýörän ýoly zalymlara garşy göreşmek. Bularam zalym ýany ýetimiň hakyny iýýämi şolam zalym. Bigünä türmä basýarmy zalym, öldürýärmi zalym, wezipesinden ulanyp güýç ulanyp ejizi ezýärmi zalym. Zalymlyk kän zada degişli bar-a. Diňe bir zada diýlenok ýany. Diňe güýçli bolup ejizi ezmege diňe zalym diýlenok ýany bu taýda. Ýetimiň hakyny iýýänem bolsa zalym hasaplanýar. Dogry. Bor aman Ýurduň sag aman. içinde ýetimiň hakynam iýip otyrlar. Bolýar. Sag aman oturyň. Bor ýagşy. Bor Talyp aga sag boluň agam. Sag boluň aha. Bor agam sag aman. Hakykatlary aýdyp bilmek gerek iň esasy zat. Zulmy ýüregiňizden uzaklaşdyrmaly, diliň bilen uzaklaşdyrmaly, aýdyp uzaklaşdyrmaly. Dymyp içinde bileje şo bakjaň içinde tans edip ýörmeli däldi. Menä şu ýola çykan wagtym Allatagala dileg etdim. Şu senem bilýänsiň we eşit o Nury görensiň ony ýadyňa düşýändir. Hawa. Şu ýolda şehit bolmany Allatagala miýesser etsin diýip dileg etdim Alladan. Sen ýanyňda diňe diýen şo wagt. Daž täze çykan wagtyň o wagtlary. Owaň gaty mübärek mukaddes ýola şol her adam o zat ýüregem etmeýär gorkýaram bilýäňmi. Biz bara şükürler Her kime ýetişdirenok hakyky. Owa her kim edip bilmeýär şuny 100%. Bilýäňmi ynanmalyda agam çykýan ýoluňa bilýäňmi ynanç diýilýän zat gaty güýçli zada. Ol ýürekden gelýärde ynan ynanylýan zat bilýäňmi. Hawa. Şu zatlary aslynda Hawa. eden adamam ne rewolýusiýany zadyny eden adam saýlanan adamlar-da taryha seredeňde in ýa-da ýüz ýa-da müň adam edendir şony dogry dälmi agam? Adamzat Hakyky. döredilenden bäri. Hawa. Bizem eger-de Kim şolaryň hatarynda bolsak. ikimize ikimize bir adam etdiler ýöne Talybanda diýip ugradylar agam. Talybanda o Myradanda meň a familiýam hemmesini ulanyp ugradylar. Garym gatym etdi o birini diňläp otyryn welin. Beh diýdim. Dawaň bir bolsa adyň familiýaňam bir bolup gidýän eken diýdim men. Owaly inşallah sag bolsunlar ýöne dogrudanam şu adamlar köpelip gitdi agam öňküden garaňda bara öňkä seredeňde ýaman kän adam goşuldy agam erkek ýaly görýäňmi adamlar gorky Hawa, erdem, erdemlik miwe, miwe berip başlady. Erdemlik, gaýduwsyzlyk miwe berip başlady Allajan berewersin. Eee, biram Hökümedem bar-a, men öňem kän aýtdym, samsyk dara, biziň aýdýan kemçiliklerimizi düzetse-de bar-a, biziň gollawçylarymyz bolanok welin, gaýtam boldy bar, tersine çapýar. Tersine çapyp, bizi hakly çykaryp, bize kömek edýär gaýtam, tersine çapmak bilen. Ana, düýn öňňürti o gelneje-de bu Zara, Zara gelnejemiz çykanda, olar ony saklan boldy, näme etdi ol? Ony saklan bolduň, peýda berdimi? Gaýtam, olaryň Show TV-ä çykmagyna sebäp bolduňyz-a siz. Türkiýede paçti iň uly telewideniýe ol-o. Iň uly, uly üç-dört sany kanalyň biri ol. Show TV Burak, diýmek. bular bar-a, özleri-ä bir masgara bolýarlar. Häzir men saňa bir zat aýdaýynmy? Häzirem migrasiýadanam bir, bir sany adam tutyp basyp goýýarlar. Sebäpkär diýip bilýäňmi şo kraýnyý bir adam tutyp basýarlar. Öw arkadag diýip oturanam basyp goýbärler arkadagçyň birini. Hawa. Oha bular o polny. Kak kazol atpişen ederler danim. Boldy wsё. Eý şonda-da şuňa hyzmat edýäler-ow meni haýran-ow. Eý günäni üstüňden geçirde goýber däraý. Onam saklan bolup zat eden bolup. Gaýtam ne arkadagyňa abraý getirdiň ne ýurda abraý getirdiň beýdip. Goýber daraý ana indi o ejesi sagam asyl oň Rossiýa gidip bilmän ýören eken o meň wideosyny gördüm welin. Gördüňmi şoň na ruskom ýazyke neme edipdirler obraşeniýe edipdirler. Ýok görmedim agam. Waý bi Zülfiýadymy şoň ady? Men istoriýamda paýlaşdym, istoriýamda paýlaşdym görüň şo ejesi bar ýanynda Olaram Rossiýa gitjek bolýan eken-ä, bärde biziň hiç hili dogan-garyndaşymyzam galmady, olara bäş ýyl bäri çykybilmän ýören eken-ä. Olaram çykyp bilenok eken-ä. Görýäň dämi agam puluň edýän işi-dä, bäş manat berse çykarardylar bara. Hawa, iň soňunda şoňa getirdiler ýurduň abraýyny. Bäş manada Bäş köpüge satyp oturan boldular. Ýurdy satýançylar şolar boldy dana. Pula satyp oturan-a şolar. Ýurduny satyp oturanlar bäş manada. Bolýan zat bäş manada soň bitip dur. Puluny berýäň onuň. A ondan öň bolanok. A bolýan bolsa goýber-dä nämä köseýäň adamlary. E şul alty ýyllykda Şu alty ýyl boldy-da çyk gaýdanyma ine ýedinji ýyl. E öň beýle däldi agam ýaman erbet korrupsiýa edipdirler-ä ýurdy konkretno bar-a e E öň gorkýardylar-ow agam. Öň gorkýardylar şu wagt gorkanoklar uje o. Göni açyk diýýärler. Bar pylança getirseň gidýäň bolmasa gideňok. Ýa pylança getirseň şunyň bitýär ýa bitenok. Ýa-da puly barlaram şeýdip gürleýär. Maňa jahan diýýärler. Men seň ýeriň ýurduň bilen satyn alyp göçürin men seni diýip gürleýär puly barlaram. Diňe ejiz aganym gün güýçliňki gowurga dişliňki. Gorkanoklaram özem. Bar arzyňy nirä ýetirseň şoňa ýetir, asmana ýetir diýýärler. Ýa bir edaraň başlygynda oturan bolsa pylança getirseň-ä bitýär, getirmeseňem bitenok. Göni aýdýarlar. Çekinenoklaram, prezidentdenem gorkanoklar, kazydanam gorkanoklar. Hiç zatdanam. Ýok, olarda gorky galmandyr-ow. Aý näme açyk para soraý sebäbi wezipä pul berip gelýärler-dä, o nämeden gorksynlar, olaryň arkasynda adam bar. Hä, maňa biri bir zat ýazdy, şony okap beräý-dä diýip. Häzir bir mut, bir mut, bir mut, bir mut. Tap şony oka men häzir oň şo nädip näme üçin şu wagt aşagyndaky işgärler şular ýaly bolanyny men saňa men öz pikirimi aýtjak. Meň pikirimçe nemeden boldy ol taryp. Şu öňler Gurbanguly Berdimuhamedow ýygnaklar geçirip, ministrler zatlary ekrana çykaryp, hawa, eden jenaýatlaryny ýüzüne goýup zat edip Basýat-da. Indi düýpli kemçilik diýip aýyrýa diňe. Düýpli kemçilik diýip aýyrýa, basýanynyň sebäbinem aýdanok, onam aýdanok. Näme üçin biz aktiwizm döretdänim, biziň elimize kozer bermejek bolup o zady gizläp otyr. Olam aşagyndaky organ işgärlerine ýaňky gönümel aç-açan korrupsiýa etmäne ýol berip başlady. Aý ser ony ekrana-da çykamzok, ötünjem soramzok. Öňler welin şunýalak diýip gürletýärdiler. Hormatly Arkadagymyz, men gara nebsime haý diýip bilmän, men şunýalak parahorluk işini etdim, näme diýip, bilýäňmi şon ýaly wideolar bardy. Indi ýokdur şolar. Üns berip gör. Hawa, seret. Ýok şolar. Aýyrdylar şo wideolary. Näme, indi şolam aşagyndaky korrupsiýany güýçlendirdi. Düşünýäň? Gorkman edýärler indi. Olam bar şu bize kozer bermejek bolup etdi onam. Salam diýýär. Biziň obamyzy satdylar, kärende ýerleri baýlara berdiler diýýär. Obanyň arçyny ak sakgally şol baýyň götüni aýlap halka seredenogam. Bula bir mafiýa bolup obada kimiň yzynda güýçli adam bar bolsa şoňkyny göterýäler. Mellek ýer sorasalar arçyndan ýüz dollar berseň ýer bar. Bu haram aýrylanogam. Aksakal şoň ýaly gyzyna kolhozyň jaýyny alyp berip ýör. Baý diýenim Husnitdin Bazarow. Kärendeleri adamlardan alyp buluç esgerleri getirip işledýär. Bu baýyň dogany Çärjew şäher häkimi bolup, bular Lebapda prezident bolup ýörler. Bu haramlardan ne etrap häkimi ne-de welaýat häkimiň sözi ýetýär. Ilatda gorkýar diýýär. Sizden haýyş diýýär şu bir tiktok çykaryp beriň Siz bilen habarlaşanymyzy bilmesin haýyşt. Şäher häkimi Guwanç Bazarow dogany diýýär. Hawa. Hawa şolar ýalak. I ýene bir zat okap berjek häzir. E şular ýaly zatlary illeşlerimiz gelip aýtmakdan ýaman çekinýäňiz-eý wara özüňiz bir sesiňiz bilen birazajyk bolýa paletense ýapybrak gürläýiňiz-ow sesiňizden tanar öýtseňiz ýöne bir gelip aýdaýyň-ow ýa biziň-ä ýadymyza-da düşenok ýany häzir maňa-da ýazanlar bar bir zatlar okap ber diýip welin göreýin-ä bir tapsam. Boluň şu wagt ýazyň maňa telegramadan nanim ugradyň näme aýtjak goýjagyňyz bar bolsa özüňiz aýdyp bilmeýän bolsaňyz telegramadan ýazyň men ýazypdym diýip ýatladyň ýada juda neme etmeýän bolsaňyz bilýän wah siziň häzir gürlemegiňize rugsat berilse bara kän zat aýdarsyňyz welin gorkýaňyzda o adamlar. Bir zat okap berjek. Esselamu aleýkum Beýik Allaň ady bilen ýüzlenýän inim men Balkan welaýatynyň Gyzlarbat etrabynda size ýüzlenýän öňem size ýazdym jogap bermediňiz Talypjan jigim bizde içeri işlerde altynjy odeliň başlygy Tabyýew Arslan diýen haramzada bar ol adamy Gyzlarbadyň halky görende girmäne deşik tapanoklar onuň esasy magazinlere nalog salyp gün berenok özüniň barygalary bar tramadol satdyrýa bäş sany Tyr maşyny daçasy gije işleýän naçnoý dükany bar talypjan Allaň haky üçin şoň adyny agzap geçäýdä biz magazinçilerden günde produkty alýa pulam berenok ondan gelen aýda 20 müň manat bermeli haýyş ýalbarýan size şony agzap geçäýdä görýäňmi agam Altynjy odeliň iş başlygy diýä. Nämeler etdirip biler diýä. Görýäňmi Balkan welaýatynda. Barygalaram bar bunda, nalogam salýar. Bular agam konkretno mafiýa bolup dur o ýurda. Eee konkretno ýurt ýurt bara diswitilno oýun edemok adamlar ýurt çökdi bara 90 90 göterim halk nägile şu wagt 90 göterim. Şul adamlar biziň tarapdarymyzdyr ýatdan çykarmaň eý. Şul zülmi gören kösenýän adamlar Hemmesi biziň tarapdarymyzdyr. Siz şu zady düzetmediňiz, pokaştaki düzetmeýäňiçäňiz. Şul adamlar biziň tarap taramyza boljakdyr. Şonam ýatdan çykarmaň. Düzetmäň wara gerek däl, gerek däl düzetmäň. Ýöne inşallah wagty sagady gelende özüňiz görersiňiz. Gaçmana deşik tapmaýaňyzow soňow. Aý özlerinden görsünlaýow. Bizä aýtdyk, puryja-da berdik. Düzetjekden däl. Distwitelno eý bir daşary ýurtda zagranpasport-ow ine men şu şu nemelerden birazjyk çekilipdim. Geçen ýylyň tomus aýynda iýunda srok berdim hökümede. Diýdim ki, iki hepde srok Zagranpasporty daşary ýurtda berip başlaň ýa-da şoňa degişli bir neme ediň diýdim. O wagt daşary ýurtda wnutrny pasportlarynda bir zada peçat urýardylarmy nämemi şon ýaly bir zat çykdy o. 25 ýaş, 45 ýaş suratyňy elmäp berýärdilermi bilemok. Karoçem wnutrny pasporta degişli bir zat çykdy. Ýöne zagrana degişli zat çykmady. Menem aýtdym şuny ediň diýdim. Aý bularam diýendir bi Nury kim aýda oň bize srok berer ýaly diýip. Waý. Gördüm bolanok. Ondan soň ýene bir srok berdim, bolmady. Halka çagyryş etdim, häkimliklere üýşeliň diýip başladym. Menem güýçlenip başladym täzeden. Şular diýdim, etmejek bolsa diýdim, znaçit diýdim, agyrsyna çydasy gelýär, çydasynlar onda diýdim menem. Halky şu güne getirseň Bu bumerang-a bul-ow, bumerang bu. Allajana şükür, maňa beripdir şo sabry, siz bilen görüşmek sabryny. Meret, ýene bir zat okap berjek. Talyp dogan Lebap welaýatynyň Saýat etrabynyň Nyýazow adyndaky daýhan birleşiginiň başlygy Ilmyrat Garajaýewe bugdaý plany dolmadyk kärendeçileri öz jübüsinden töleg etmeli edipdir. Şony bir aýdyp geçäý. Şol zady Ýamanyň çäresini görkezsinler ato ýaman gaty gidip edenini edip goýanyny goýup ýör hiç kim çäre görenok şoňa üçdenem arz üstündenem arza şikaýat düşsede pul bilen agyzlaryny ýapýa nirde bar bugdaý planyny dolmasaň iki manatdan satyn alyp ýada şol daýhan birleşige tölemeli diýip waaw. Hemme ýerde nägilelik bar görýäňmi hemme ýerde bar nägilelik. Hemme gatlakda bar. Daýhanda-da bar, budjetniklerde-de bar, studentlerde-de bar, pensionerlerde-de bar, köp çagaly maşgalalarda bar. Aý haýsy gatlagy alyp gör, mollumlarda-da bar. Bilime sapsym götürdiňiz-ow bara bilime 5 manada bäşlik satyp. Beýdibem bir bilim berilermaý? Indiki şu çagalardan näme garaşjak onsoň? Eýýämden şu wagtdan parahorlugy öwrenişdirdiňiz gaýtam. Ah Allajan Hudaýjan bu zatlaryňam soňy geler enşalla adamlar hemme zadyň soňy bardyr men ynanýan hemme zadyň soňy bar hemme zadyň başy ortasy soňy bardyr. Men şo watanymy size goýamok Berdimuhamedowlar ölseňiz öläýiň bara men şo watanymy size goýamok men şo Watany halkyňky halka gaýtarýançam goýamok. Siziň eliňizden alyp, halka gaýtaryp berýänçäm goýamok. Ondan soň ölsemem armanym ýok. Bir Watanymyzyň garaşsyzlygyny bir alalyň siziň eliňizden. Atadan ogla, oguldan ogla geçirip siz ýaman öwrenişdiňiz bara. Geldiň dänim dört ýyllyk konstitusiýadaky srogy haýsy kelläňe ýedi ýyla çykardyňaý kim saňa rugsat berdaý ony? Siz berýäňizmi watandaşlar prezidentlige saýlanan adamynyň ýedi ýyllyk möhlete saýlanmagyny? Kim berýä şony? O nähili ýedi ýyllyk möhlet-aý? Ondanam bir adalat bormy? Geldiňiz dämi? Dört ýylyň içinde görkezip bilmeýän ýedi ýylda-da görkezenok, 70 ýylda-da görkezenok. Eger şu dört ýylyň içinde görkezip bilmeseň bir zady. Ynha eýýäm üçünji ýylyň doldy Serdar Berdimuhamedow. Eşitdiň-äý organ işgärleri, şonuň şoňa ýetiriň şony. Üç ýylyň içinde eden pohy ýok şoň, näme iş bitirdi aýdyň hany, näme iş bişir halka peýdaly zat etdi. Aýdyň hany. Ýekeje-de zady ýok. Diňe oturdyňyz, iýdiňiz, içdiňiz, syçdyňyz, başga zat etmediňiz şu güne çenli. Adam diýilýän zat görýäňmi näle agam özüne gerek bolan wagty alyp kanuny üýtgedip goýberýär. Ýöne Allah Tagala görýäňmi adil Kurany Kerim indi boldy aýatlarym gutardy hiç hili goşuntam ýok zadam ýok hiç zat üýtgänok ýöne adamlaryň ýazan kanunlary üýtgäp otyr. Özüne udobno bolan wagty alyp çalşyp goýberýär. Düýnem bir wideo çykyp bilen mejlisde otyr otyrlar. Bir kanun agar edipdirler o. Garşy çykan bahamy. Goýun ýaly Raýat ýeri galdyryp bar. Raýat kodeksine üýtgeşmeler girizilen boldular, zat eden boldular. Oň başyndan belli oň başyndan belli Arkadag näme Arkadagly Gahryman Serdara şöhrat diýip başladylar oň başynda. Arkadagly Gahryman eý gahryman bolar ýaly näme haýsy galany alyp berdiň sen bize? Näme etdiň haýsy urşy ýeňip berdiň sen? Hä? Nämede gahryman bolduň sen? Hany bi aýda bilelä nädip sen o gahryman diýlen ady aldyň? Ýurdumyzy mongollar eýeledipde şolardan alyp berdiňmi atly zatly goşun bilen gelip? Ýa halky agzybir etdiňmi sen gahryman bolar ýaly? Agzaly edip goýduň-a gaýtam. Gahrymanmyş. Hemme kişi bilýär siziň gahryman däldigiňizi. Hiç kimem däl siz häzir siziň postuňyzdan aýrylsyn adyňyzam galanok ysyňyzam galanok siziň men size aýdaýyn tozanyňyzam galanok ýatlasa halk diňe ýamanlykda ýatlaýar sizi Berdimuhamedow Bolduňyz başymyza gahryman ýok milletiň atasymyşyn tapýalaram bir ýerden bir ýerden milletiň atasymyşyn maňa on ýaly nasist Milletparaz, tireparaz atam ýok meň ony olar ýaly. Menem teke sen ýaly tekäň gözi çyksyn. Has agyrrak sözlemem barda filtrden geçirjek bolýan birazjyk. Milletiň atasymyşyn o bolşunada. Seň milletiň bir barmy seň milletiň bir galdymy seň. Welaýatlary eger seň milletiň bolýan bolsa salmaly ekeniňdä. Deňlik görkezmeli ekeniňdä. Jaýlar salmaly ekeniň, ýollaryny abatlamaly ekeniň. Hyzmat-a bereňok welaýatlara. Gelip gelip bara haramzadalar oturan ýerinden owadan sözleri eýleşip otyrlar. Abraýsyz Abraýy bäş köpüge geçmeýänler, garaşyga geçmeýänler özlerini ondan bäri edip otyrlar. Üç arka soraýarlar işe girmek üçin diýýär. Hawa-da, üç arkasyny barlap al alan ha ministrlerini, häkimlerini, awurlaryny, komitetiň işgärlerini görüp otyrys. Bary kaşaň-kaşaň jaýlar salyp, aňarbaş maşynlar münüp, iki heleý saklaşyp, üç heleý saklaşyp, görüp otyrys, üç arkasyny barlap alan işgärlerini, edip oturan zatlaryny. Görüp otyrys biz. Nury aga, mesaýy galyň edýän bu gün agam. Aý, meňki şon ýaly-aý, men bir başlasam bar-a, şu damja damyp-damyp deşýänçä dowam edýäs. Şu kütek kütek beýinler bar, kütek beýinleň beýnisine girýänçä dowam etmeli bolýas-da, gynansagam. Menä şonça sabrym ýok aga, menä bar-a, üç sagatdan kän oturyp bilemok, dälireýän. Ýok, men bar-a şu Aýdýan-a bular zulmy köpeltdiler soňky döwür. Aý oglanlary tutdular. Alyşer Abdylla diýýän Umydowa, Umyt toparymyzdanam bolmasa-da tapawudy ýok. Adam şolam. Olary tutdular. Myrat Düşemowy muny ýalak etdiler. Goýbermediler. Ondan daşary beýleki nemeler bar. Öldürilen adamlar bar bigünä. Olara çäre görmediler öldüren organ işgärlere. Zulmuny köpeltdiler-ä bular soňky döwür. Men nädip onsoň on sagat oturmaýyn-aý? Nädip oturmaýyn? Şu wagt şu wagt biri sorag berýär menden agam diýýär men özbek diýýär näme üçin Türkmenistanda diýýär özbek ministri ýok diýýär. Ýok hakyky dogry aýdýar ýok. Näme özbekler näme akly ýokmy ýa Bilimleri pesmi ýa umstvennyý ostalymy näme olar? Distwitelno ýokary wezipelerde ne ne ýekeje etniki gazak bar, ne etniki özbek bar, ne buluç bar, ne eýleki bar, ne beýle hiçsem ýok. Näme siz bir akylly akylly gördük ynha akylly bolşuňyzy ýurdy dagadyp urduňyz. Gördük siziň nälik akylly bolşuňyzy. Iki sany söz çatyp bileňzok. Öňüňize ýazylanyny okap otyrsyňyz. Öz başda gürläniňizi eşidemzok. Şular ýalak edip, biziň gür ediş oturşymyz ýaly. Türkmenbaşyň bolmanda şony başarýardy. Hat okap gürlänini göremzok biz şu Türkmenbaşyň. Näme üçin Serdar sen edip bileňok şony Türkmenbaşy ýaly ýa Gurbanguly. Öňüňden ol prompterdan geçen hatlary okaýaňyz. Prompterdan geçip dur olam. Hatda Gürlejek bara Nury zady. aga. Hatda ýygnakdan soň bilýäňmi ministre zatlar gidýärä. Soň öňüne goýýa okaýa hamala ka buta ministriň ýanynda şol gürlän ýalak etýä düşdüňmi? Hawa montaž edip Dämi? ýasaşyp. Hawa aý Ýa. e şeýle bir fotoşop edýäler diýýär-ow. Eý göräýdä diýýär-ow köşkde oturyp üstünde işläp ýörite. Gurbanguly wapşe su crazy-ow däli-ow ol-ow. Eý oň Surata bara Oň oň ikilikçidigini biz nirden bilýäs bilýäňmi? Hol Turkiýa baranda konferensiýada sorag berdiler-ä Turan birligine siz haçan girýäňiz diýip. Ilk-ä ilk-ä bir binamys gülküsini etdi. Gülkünç gülkünç zat ýok, ýene ýok. Oň gürlän zadam Owa. Hemmämiz Oguzdan gelýäs. Hawa ýöne näme üçin biz içinde türkmen ýok dogrymy? Hawa. Biz Birleşen Milletler Guramasynyň nämesinden ugur alýas? A Birleşen Milletler Guramasy Myrat Düşenowy çykar diýende näme üçin diňläňok onda? Göt beren. Hakykatdanam göt berýädä. O taýda on ýaly gürleýär. Birleşen Milletler Guramasyndan bir ugur alýar. A bu tarapdanam seredýäň welin Birleşen Milletler Guramasynyň beren buýruklaryny ýerine ýetirenok. Çykar diýdi, ar alma olardan diýdi. Pul üçin diýýär edýäň diýýär Muhammet Rahym. Näme üçin pul üçin dost hökman hemme zat pul dälä bu dünýede näme pul puldan gymmatlyk zat ýokmy biz Allahyň razylygy üçin edýäs dost bu zatlary. Pula beren ýok bize hiç kim. Bize gaýtam Aý bolýa. Aý şolar ýa düşünje-dä pul üçin edýär zat etýär. Näme dost eşitdiňmi bir ýerde bulara biri pul berdi. Ýa maňa şu wagt çenli biri pul berdi diýip barmy? Çykdymy talyba bir 5 manat berdim şu zady aýdyp bersin zat diýip. Ýa Nura aýt. Talyp. Ho. Hawa. Gowmy barmy? Gowy gowy bar boldy. Gowmy özüň? Edil şu jagaş ýeriňde tutaýyn-da özüňden soraýyn diýip berdim-dä seň. Sora sora. Şu pul berdi barmy ýokmy diýýäň welin Talybam diýýärler oň bol ministriň diýýä näme öňünden aýdýa diýýä seňem çykyşyňy etjek eýle beýle pylança berseň çykarjakkä zat diýýä diýýäler. Äý ýok olar ýalyk zat ýokdur. Men men bilýäňmi men birinjilik bilen utanardym men çykyp şeýdip gürlemäne. Men Allaha şükür ýüzüm lýuboý ýerde akdyr ýagny lýuboý ýerde-de aýdybam bilýän. Men hiç haçan özüm üçin hiç zat dilän däldirin. Lýuboý wagt, Olama lýuboý ýerde aýdyp bilýän ýaly. O gürrüň diýilýän zat bolmasa dama çykanok hiç ýerden. Aý bratanya Türkmenistanyň içinde hany talybyň agentleri, informatorlary tutuldy zat edip olar ýalam gepem ýaýratdylar bilgeşleýin. Näme gep diýýän zat bar o. Näme bize watan dönügi diýenoklarmy indi olam hakykat bolýamy onsoň dönük diýdiler dönük bolýasmy Watan hä. dönügi wapşeta suduň üsti bilen belli bolýar. Ýagny sud bolmaly. Watan dönügi bir bir adam obwinýat etjek bolsaň watan dönükligi bilen. Ony diňe sud obwinýat edip bilýär. Ondan başga sen ýa-da başga biri gelip watan dönügi diýip bilmeýär. Düşýäňmi? Ol uje jenaýat. Biz watan watanyň syryny bilýäsmi ýa watanyň User User seret maňa näme diýdiler bilýäňmi ol haramzada mollum akkauntly biri baram Abdylla sesi guradypdyra men diňletdim-ä. Hany Nury bilen gürleşmez ýaly diýip men bir aý bir aý ortalykdan çekildim welin Nury bilen gürleşmez ýaly ortadan çekil näme näme diýip yzymda ýaýradyp ýörüpdir. Olam dogrudyr onda seň seň pikiriňçe. Çünki gep bir bolmasa çykanok-a dogry dälmi aýdyşyň ýaly. Ýok, meň Hä? diýjek bolýanym, Olam seň dogrudyr belki. gürleýän zadyňam dogry däl, meňkem dogry däl, o hiç kimiňki belli däl-ä bärde. Belli däl Sen bolup şu wagt belli däl bolup. näçe wagt bäri Belli şu däl bolup. sistemany alyp barýaň? Näme Çykyş üçin et. belli däl bolup? Näme? Ýaşyň näçe seň? 35, 40 ýaşadyňmy? Hawa ýaşadym. Aý 35, 40 ýaşap ak bilen garany saýgaryp bilmeýän bolsaň, eliňe bir 3 metr ýüp al-da asaý ho bolmasa. Eger şu ak bilen Men garany saňa saýgaryp seret Nury men saňa bir zat aýdaýyn. Sen şu alyp barýan işiňi näçe wagt bäri edip ýörsüň? Aý men islesem 10 ýyl etjek ho, ol meň işim. Islesem 15 ýyl Ýok, ol seň etjek ho, işiň. al ýatyrýançam etjek. Ýöne sen, eý, şunyňda many barmy? Waý. Many bolansoň-da Türkmenistanyň içinde interneti gysyşdyryp vpn bilen vpn-lere çenli gysyşdyryp zat edip aljyradyp ýörler. Ýalanmy? Eger many ýok Ýok. bolsa poha-nda Ä, şu taýy gelip gürlänlere bolýa, bol. ugražat edýäler. Poha dur bir munt. Gysylypdyr, Sözüm bölme. ýok, bolýa, Sözüm bäri bölme. gysylypdyr. Aç Sözüm bölme saklanýarlar. dostum. Sözüm bölme Bolýa, seret men aýdaň. seň soragyňa jogap berýän. Seret meň Hawa. efirime girenlere näme üçin onda liçkasyna ýazyp ugražat edýäler. Max diýip biri bar. Hawa, goýaýynda şoň kommentariýasynam häzir şu taýyk. Bir muntjyk. Hawa, ugražat edişip. Tak, bula däl. Bulam däl. Maňa günde skrinşot gelýär aga. Alyp ugradyp otyrlar. Tak, şumykaraý. Ýok, men häzir tapaýyn ony. Nury, sen meň soragyma Maňa jogap ber. ugratdylar daže. Şu sistemany näçe wagt bäri alyp barýaň? Nähili şu sistemany? Şu Şu ýolumy? çykyş edip ýörsüň-ä, hawa, şu ýoly. 2020-de 2020-de ýüzüm ýapyk hereket etdim, gowuşgan bolup hereket etdim. Ýüzümi açyp 2021-de başladym. Hawa. Şondan bäri ine şu günem näme ýedinji aýyň biri dämi 25-nji ýylyň? Hawa, 4 ýylda. Hawa, 4 ýylda eden zadyň barmy? Gurbangulyny postundan aýyryp, Serdaryň geçmegine sebäp boldy. Gurbangulyň postundan gitdi. Bamy soragyň? Ýok, ol sen wagty bolda, ol-a ýene geler-dä. Wagty bolmaka gitdä. Hany bir pamýatyňy täzele hany, wagtyndan öň adatdan daşary halk maslahaty geçirip gitdimi ýa wagty dolup gitdimi şoň? Kelläňi işlet hany gowja. Ýok, sen Gazagystanda sebäp bolduň aýak şoňa. aldy welin, Gazagystanda-da halk aýak aldy welin, bizem aeroportlara üýşeliň diýip çagyryş etdik welin, altynjy ýanwarda eýýäm adatdan daşary ýagdaý, neme, Halk Maslahatyny etmeli etdi, yglan etdi altynjy ýanwarda. Uje fewralda-da Halk Maslahatyny geçiribem bir aýyň içinde saýlaw etmeli etdi. Men indi ýaşlara berjek zat diýip syçdy. Indem näme oňa-da delilim näme? Häzirem şol prezidentlikden çekilenden soň gyra geçip oturyp gitmelidi welin, prezident ýalak bolubam häzirem hereket edýär. Gidesi gelenok eken asly. Görýäňmi, ýürejiginde şo posty taşlamak islänokdy. Gorkujyna tabşyrdy. Soňam prezident ýalagam dowam edýär. Ýygnaklara şo gidýär. Dogrumy? Prezidentler bilen duşuşyga şo gidýär. Syçdy şo wagt. Şo wagt syçdy Ol balagyna. gidýär ýöne meň diýjek bolýan zadym ine şu 4 ýylyň içinde sen diňe daşyndan oturýaň da hany eýdeliň, beýdeliň, hiç zat görnenok diýjek bolýan. Ýöne halkyň mneniýesini ogurlap ýa Biri bir zat diýýä, o çynmy, ýalanmy? 19 ýylda Berdimuhamedowlar näme näme etdi onda? Ha. Alana soňa garşylyk Türkmenistanyň bar baýlygyny sorup otyrlar. Olar näme etdi onda? 19 ýylda. Näl baýlygyny sorýa? Jogap ber-ä sen düşünip düşünmezlige salmasana. Ýok, açyp aýtsyn-da kartyny açyp. Nä bileňokmy baýlygy sorup oturanyny bileňokmy sen? Bileňokmy? Bilemok diýýä deport edýän Türkmenistanyň baýlyklaryndan habaryň ýokmy? Ýa Türkmenistanyň baýlygy bar ine gurup gidip ýatyrlar-a. Nir guranyny mugt bermeýok ki ol. Satyp Dagam otyr haýsy bir gurýan adama mugt zatlaryny berjek o 150 müň nirde bar dollardan. onýan hezillik. Hemme kişä ýaraşyp Bolýada halk bolanok üçin sen. näme gurdy? Seret, Ýok. men bir zat aýtjak, diňle user. Hawa. Şu Saparmyrat ýogalda Nyýazow. Bu Hawa. ýogalansoň banklarymyz bar-a dollardan doludy bilýäňmi daže gapa syganokdy içine dollardan doludy. Bu näme etdi? Aý ony görmän gürläp Ýok men bolmaz. saňa gören adam aýtýada indi men saňa aýdýan şony ýalanam diýip göräýsin biri. Näme etdi konwertasiýa açyk goýberdi. On prosenda konwertasiýa halka rugsat berdi etmäne on prosent pullaryň. 90 prosentinem näme etdi? Gurluşyga ýatyrdy. Gurluşygy ýatyrybam gurluşygyň üsti bilen milliardlap pullary iýdi. Seret ine saňa prosta obyçny obyknowennyý primer görkezjek. Täzelikde stomatologiýa merkezi açyldymy ýa açylmadymy entäk? Aý ýa bilemok-aý ony. Bolýa açyldy öýdýän şol täzelikde. Ine şäherde iki sany stomatologiýa merkezi gerekmi bize şol? Bir stomatologiýaň içinde Sanalgyja dogtorlar işleýär. Diňe şolar adam kabul edýär, beýlekiniň ýanyna baranoklarem adamlar. Sebäbi spesialist normalnyý spesialist däl. Ikinji stomatologiýa nämä gerek bize? Seret şu wagt Türkmenistanda narkotikden näçe adam basylyp otyr türmä. Postoýanno upotrebleniýe da ine şol çekýänler zat etýänler. Şol oglanlar türmä Ýok basmaly çekmesin-dä çekmesin. Ýok brat. Mes-dä mes. Diňle ýe ýok diňle bir minut diňle. Ýalňyşypdyr bolýa çekipdir da indi şol. Narkotik, narkoman näme ol jenaýatçymy ýa kesellimi? Ol bärde ol. Ýo narkoman diýlen adam bolnoýmy ýa jenaýatkärmi? Narkomanyň o görnüşleri bar bolnoý bolnoý bolup gidýär o Bolýa mesligini seret men çekip saňa bir ýören zat aýdaýyn. Narkozawisimy adam bolnoý adam bolýar. Olary liçit etmek gerek. Näme üçin Türkmenistanda narkologiçki sentr açyp şol oglanlary türmä basman şolary şo taýyp ýatyranoklar. Seret men saňa aýdaýynmy näme bolardy. Häzir şol oglanlar türmä girdi bir gezek çykdylar. Aý kiçiräk bir zatlar bilen diýeli. Şol oglanlaryň üç arkasy döwlet işinde işläp bilýämi? Düşünmedim näme diýdiň? Şol türmä girip çykan oglanlar Döwlet işine girip bilýärmi şolaň garyndaşlary üç arkasy zady. Şo türmä gireniň. Üç arkasy diýip nämä düşünýäniňem aýdyp Agasy, agtygy. Ýok olar girenok olar. Näli girenok? Meselem seniň çagaň bolsa sen üç arkaňa girýäňä. Üç Ýok arka çagaň, kakaň, ataň bolda. Seň ogluň Dwaýurnylaň girenok-a. Bolýa diňle. Seret, eger-de seň özüňe, bu Allah gorasyn, düşme türmä-le hiç kime-de dilämok. Sen meselem, ogluň konkretnyý wunderkind bilýäňmi, kelleli, ýöne hökümete alanoklar, sebäbi sen sudimi bolan. Saňa gönümel aýtýar, eý sen diýýär alyp bilemok, kakaň sebäbi narkotikden oturdy. Näme etdi kakam, çekdi-dä, boldy-da indi taşlady soň çekenok. Aý boldy şo jenaýatkär. Şol ýalňyş bratok. Bir sany narkologiçki sentr açmaly şu wagt türmä girenler ýaş ýaş oglanlar zatlar köpsi girýä goý liçeniýa alsynlar bolýa men barygalar barada gürlämok barygalary basmaly şübhe ýok ýöne şonda da bara şonça ýyl nespravedliwy sud bolýa prezident öz başyna Gurbanguly näme etdi narkotik bilen göreşmek üçin täze gulluk açdyrdy şol gulluk açylandan soň Türkmenistanda pytka edildi Sen bilýäňmi narkogullugyň açylandan bäri şu wagta çenli edip gelýän pytkalary nähili pytkalar edilýändigini? Hawa bilýän. Näme üçin şoňa hökümet çäre görenok? Hökümediň eli bar. Özi etdirip otyr. Bilýäňmi näme üçin? Sebäbi Gurbangulynyň ogly narkotikden ýogaldy, dogrymy? Şolam narkotige garşy özi edýär, tirýek edýär özi. Haçan görseň keýpde o şaň şaň gezip ýör-ä. Telewizor açýaň welin myrlap otyr bilýäňmi? Diýjek bolýan zadym bar-a, özi inisiatiwasy-da, ýa öz başyna karar çykardy, şonça ýyl basyň diýýär. Ýagny bu zatlar nespravedliwy, adalatly bolmagy gerek, düşünýäňmi? Bir adam däl, ony 30 adam, 40 adam oturyp maslahatlaşmaly, ýuristler zatlar bilýäňmi? Şeýle. Kanuny bir adam çykarmaly däl. Ýagny otuz-kyrk adam parlament mejlis zat. Näme üçin bizde ne mejlis bar normalny işlänok. Hiç hili edara ýok. Diktatura Türkmenistan. Dary chat GPT bilýär sen gelýäň şu taýyk aý eýle däl beýle däl diýýäň. Seň diýýäniň nädogry. Bütin dünýe bilýärkä sen gelip bize şu wagt biziň edýän işimiziň nädogrudygyny aýtjak bolýaň. Bütin dünýä onda diýmek hemme kişi bütin dünýä praw Ne praw sen praw bolýaňda şeýle bolýada. Ýo bolýa bar indi siziňki praw diýeli indi meň diýjek bolýan näme şo Nurandan men görýänä käwagt käwagt görýän o daşyndan o Magullak şagal ýala gygyryp otyr aňyrdan bärdäki adamlaram öldürmelimiş nirde ol ýaly kim Gözel ýaglar gymmatlanda Nur agaň ýaýynyndan soň ýaglar arzanlady. Biz geçen bir ýaýyn ýapdyk garmonly etler barada ondan soň şo gürrüňini eden markedimiz gitdi sertifikat alyp munam tik tokda görkezdi. Halk oýanýa. Halk bilýär bir zatlary satyn almaly däldigini, käbir zatlara ynanmaly däldigini. Azajygam bolsa oýanýarlar, umyt etýärler ýene bizden, şulardan, Talypdan, Nurdan. Nury aganyň iň uly goşandyny aýdaýynda men saňa şu wagt eger-de ýurduň içinde adamlar çykyp gürleýän başlan bolsa olam Nury aga sebäp boldy şoňa şonam ýatdan çykarma. Seniň üçin gowy gaýtam adamlar çykyp internetde ýurtdaky problemalary zatlary öz başyna gürleşse zat etse ýa dogry dälmi nähili hasaplaýaň şoňa. Aý oň her kimiň güni bir hilekda kim Hawa ýalan ýok güni sözlär. bir güni birdir diýjek bolýan zadym Ýagny şol problemalary aýtmak gowa, problemany nädip çözersiň sen? Gürleşip gürleşip dogry dämi? Ýok, Gürleşilmese bar. nädip Ine çözersiň? menem aýdaýyn häzir mysal getirip-laý mysal üçin menem aýdaýyn arzym nä Nuranna mesele çözýän. Nury aga bilýäňmi näme edýär? Mesele Çözülmegine wesile bolýar, eşdilýär şu meseleler. Mesele gürleýär Hä, Nury aga şu mesele günki gün problema bäri aýtýar. gürlenen zatlar-a bolasy bar beýlede ýatyr diýýän onda. Ýöne bu adamlaň nemesini ogurlamak üçin-dä ýok bular bir Aý ol hili olaň aýba. Etmeseler, saga düzetmeseler aldanýar. kemçilikler o meň aýbym däl-ä. Meň meň işim seret. Meň işim göreşmek. Meň işim zafer däl, sefer. Düşünýäňmi? Ýagny netijede gazanaryn, gazanmaryn ol Allaň biljek zady. Meniň işim göreşmek. Alla maňa diňe göreşmegi buýurdy. Men göreşýän, boldy. Gazanarynmy, gazanmarynmy, üýtgemezmi, ol meň işim ýok. Men sereona men şu söweşenim üçin söweşenimiň azabynyň garşylygyny Alla maňa berýär, men şoňa ynanýan. Berer. A. Men näme pikir edýän sen Adamlaň barada? aň düşünjesi üýtgemek ol bir Tiktokda bar-a zamana degişli, laýk wagta basdyryp, degişli. pylan zat basdyryp pul berýär diýýärler-ä. Publika işleýärler-ä şon ýaly işleýärmikaň diýýän men-ä. Aý hawa siz siziň üçin hemme zat bolmanam äý publika işlesene näme diýmek äý şu publika işlemek näme diýmek mysal publika işleýäň welin näme bolýar mysal üçin aýlyk töleýärlermi näme edýärler. Aý şu tiktokda laýk diýýärmi ýene diýýärmi alýansyň berýändirler-ä. Hawa şo laýklar bara ajygan wagtym markete barýanda 7000 laýkyň 2000 laýkyna alma banan alýan 1000 laýkyna çörek alýan onuň Kola fanta zat alyşdyrýan gelýän de oturyp iýýän owo onuň laýklar göre görýänsiň aram aram boşaýandyr Şonda azalýandyr. bir zat bolmasa beýdibä dyzaba bolmaýa. Aý Allajan aklyňa döneýin panýataňa sikeýin diýýär a şon ýaly. Siz ýaly panýatasyzlara bar a. Diňe üstüňizden gülüp geçäýmesek size zat düşündirip bolmaýar. Size bar-a, seň düşünýän diljagazyňy aýdaýynmy dostum, user? Seniň düşünýänje diliň bar-a. Şu sag elimde dört sany barmagyň üstünde süňk çykyp dur-da, bilýäňmi? Çykyp duran şu süňk gysan wagtym. Şu tumşugyň aşagyna gowy bir sapar galçyly degýär-ä. Ýene Oňa bir ýürek türkmeniň gerek-ä, o simiň ýene-de bir arasyndan türkmeniň tarly ýene-de turly bir edip türkmeniň oturma. şapbady degýär. Ýene bir türkmeniň aýagy degýär, ol onsoň düşünip başlaýaň sen şondan soň. Ýaman gowy düşünýäň şonda. Oňa Düşündiň? ýürek gerek diýýän, o simiň Aý, arasyndan tarly turly edip oturma. Aý, hany sizde ýürek bar-a, siz degirip görkeziň daha onda. Hany sizdedem-ä bardy ýürek. Gel-ä, gel, Arkaňyzda hökümet degirmän. bardy. Hä, Degirmän. sen Ketekde her horazmy ýa sen? Ketek Ketegiň sen horaz a? daşynda horazda ho sen daşynda. Sen daşynda gürleýäň-a daşynda. Onda näme Aý illeň zato o zato ýazýan sen ýaly zatlaryň şaýkalaryň daşyndan baryňyzy garşyma paýradan alýan bolýaň. zato. Ha? Zato sen ýaly şaýkalaryň baryňyzy garşyma alýan zato. Ga baryňyzy. Düşündiň? Eý Baryňyzy şaýka paketlap. sen kim? Güzel bärde oturanlaň hemmesindede ýürek bar sen alada etme ýöne biz bok ýoluna ölüp gitmäli diýýäs bir degsin hany öljegem bolsak degsin ölenimize. Haýryňyz Barybam degäýdä gürlemeli walla wagty gürlärs. O gürlänlerem-ä bary gürläp gitdi. Kime haýry boldy, kime zyýany boldy oň. Eý ýürekli bolsaňyz bara Gurbangulyňyz Talyp Türkmenbaşyny öldürdi diýip wideo çekende erkek bolup oturmaly ekendä how ýüregi olar ýaly ýürekli bolýan bolsa oň mazaryna gidip Näme o gören barmy ýo gören barmy. Syç syçdy balagyna balagyna syçdy danym gitdi danym Ýo menem Türkmenbaşyny gowarýan dokazatelstwasy diýdi barmy oň. Hä? Dokazatelstwasy barmy oň. Eý bütün halk eý ýuzer bütün halk bilýär-a Eý näle Özi hakykaty sud gizleýäňmi? Ýo ony o dille dil diýip Ýok otyrsyňyz ýok. ýöne. Dille däl, dille däl. Dogrudan hem hemmämizem bilýäs, senem bilýäň. Ýok, hany dokazatelstwosyny çykdymy, hany Näme üçin görkeziljeň Talybyň bar? wideosynyň yz ýany boldy? Näme üçin ol nemes doktora çen getirip oň adyny köçä dakdy? Näme üçin? Näme üçin Talyp şo Türkmenbaşy barada wideo çekende 500 müň prosmotr alanda şondan soň şu zatlary etmeli boldy? Syçdy balagyna çünki. Syçdy. Türkmenbaşyny boli meni gowy görýär halk. Kommentariýama girip göräý şol wideoň kommentariýasyna. Saňa hiç zadam diýjek däl. Oturda oka ine halk ýazdy bize bolýa wideony çeken adamlar ynanmaýa bar girde kommentariýany okaý. Brat sen Ýo bilýäň. aýdyp otyryn-a kim bado nemisiň ýanynda o ýöne pal atyp diýip otyr adam ajal etse meňem şu duran ýerimde gitjegim gitmejegim belli däl-a onýalam bir gürrüň ýok dagam beýik adam bolsaň-a bir zadyň üstünden elterler-o. 19 ýyldan soň o nemes ýadyna düşüpdir-ä. O nemes doktor 19 ýyldan soň haçan talyp şo barada wideo çekenden soň ýadyna düşüpdir şo nemes. Bolýa, bolýa, Может, hiç, bolýa, seret. может özüne seredendir, sen nä bilýäň ony? Ýo, ýo, seret. Bir aý, bir aý bar-a. Näme diýdi şonda Sapar, Beýik Saparmyrat, Beýik Serdarymyz diýdimi? Beýik Serdarymyz Türkmenistanyň nämesini guýan diýdi-ä şo taýda ýazmyş ony. Şäher tapsam häzir watanda bolsa. Şony diýdi bilýäňmi? Hiç ondan öň gördüňmi eşitdiňmi Saparmyrat Türkmenbaşynyň adyny agzan ýerini? Ana birki ýyllykda alleýasyna aýlandy. Şol şol alleýasyna şo meňkide aýlandy-da. Ýa seňkide aýlananok o näme üçin özi aýlandy? Bolýa brat bolýa. Bolýa Maşyny berip berdi. Bolýa bolýa. Bor diýde geçsenaý muňa muňa bor diý. Eşege eşege gep düşündirip bolmaýar. Ejeň amylaý senden başga eşek ýoklaý boş gürläp oturma. Erkek däl-ä sen ýa çykaran bolýaň seni dograp o gezip ýören raýatlaryň iýjekleri bar o. O iki simiň arasyndan bar-a tarry-turry eden bolup oturma. Erkekçe bar-a şu soragyma jogap berseň men halkdan ötünç sorap aktiwizmi goýýan. Barmyň? Ýekeje Sen sorag berjek ýöne şoňa soramaý soragyňy şoňa bolgun. şoňa şoňa dürüstçe jogap berip bilseň Sen men şu bar-a diňe aktiwizmi bimany gürleýäň o sen diňe Ýok bimany. bolýa Özüň bolýa özüň bar-a efiriňe bir bolýa bimany yzyndan bolsam zapis soragyma et-de bir jogap ber. diňläp gör. Seret seret Siziň bar maksadyňyz talybyň meniň efirleri goýup şu zatlardan ýitip gitmegim. Iň arzuw edýän zadyňyz. Men saňa şans berjek bak. Eger sen başarsaň Sen saňa o zywanyýet sen ederin. müň Dur. gürläňdede edip bilýän zadyň ýok diýýän o syr. Mikrofonyňy ýapaýynda dost. Kän lakga-lukga edýäň welin bara. Diňle dost. Saňa şo şansy berjek. Owa, maýor zybany almagyň mümkin, medal dakmagyň mümkin. Garaz Gurbangulydan almagyň mümkin bir zat. Edip bilseň. Eý, menem ötünç sorap ýap, ýapjak ýöne. Ýöne şu soragy ber. Şu soraga jogap ber. Olam şu, soragam şu. Ejeňi Gurbangulyň aşagyna tutsaň, ejeň günäkärmi ýa Gurbanguly? Aýdyp ber. Ana şu soragyma jogap berseň, erkekçe Gurbanguly günäkär diýip bilseňem, ejeň günäkär diýip bilseňem bolýar. Açaý indi mikrofonyňy. Ejeňe künti diýjekmi? Gurbangulyň aşagyna tutsaň. Aýdany. Sen o ilki özüňkini salyp gör, ondan men aýdyp bererin saňa. Aý men-ä ony ýigrenýän, meňkini, meňkä mazarlykda ýatyr, ýöne sen hälden bäri oň adwokatlygyny edip otyrsyň, ony ejeňem beräýmegiň mümkin şoňa bar-a ertip berip. Bar indem çäpbi, ýöre şu taýdan. Ejeme sökmegiň nämedigini saňa ýaman gowy öwretdim gerek. Indi sen medal-a bilemok welin, masgara etdiň-aý bizi diýip bilemok, zybanýaňy düşürmeklerem mümkin bar-a. Siz ýalylar şeýdip zyňyp goýberýän musora. Komitetiň işgärleri. Birä çigit çigitläp diňläp otyr. Men men nälen bäri çigit çigitläp bular bilen. Keýpini görüp otyryn wala. Ýene indiki следующий. Ýaýlym Berdiýew ugrat kimiň bar ýene? Nämäň bar bolsa ugrat. Abraýlaryna çydasa müň ýaşasynlar dogan. Assalamualeykum. Waleýkessalam hoş geldiňiz gowmysyňyz. Erbetden nädeň özüň gowmy? Wala. Aý boljak hudaýa şükür. Näme diýip ýatyr aý? Aý ýo bolgusyz bolgusyz. Nur agam Aý, aýdaýyn. Güni görkezýäňem ony garaňky diýip ýatyr-a. Men aýdaýyn-da indi seret. O Türkmenistanda ýaşap ýören oglanlar bar, şu halk bar, Türkmenistanda ýaşap ýörenler. Alo, Nur aga. Hawa, hawa. Dogrymy aýtsam, olar gorkak. Gorkak. Erkegi ýok aňyrda bar-a. Dogrymy aýdýan, erkegi ýok. Erkegi bolsa bar-a, o ada çykardy Gazagystan ýaly çykardy olar. Ýaňky oglandan bir gaharym geldi-de. Ady ýok, zady ýok görgüli user bolup gelýärler-a. Atlarynam aýdybilenoklar. Syçýarlar soňam näme başardyň diýýärler-ä. Ene biz şuny başardyk. Mundan öň hökümet Gürleýärdi, biz gizlenýärdik. Gürlemekden gorkýardyk. Indi biz gürleýäs, siz ýüzüňizi gizleýäňiz, siz adyňyzy aýdyp bileňzok, syçýaňyz. Ine şuny başardyk. Akymy tersine öwürdik. Mundan uly başary nämä gerek bize? Ine iň uly üstünlik şu. Öň biz gaçýardyk, biz gizlenýärdik. Indi olar gaçyp, olar gizlenip ýörler. Ýekeje şu güne çenli efire gelip, ýüzüni açyp, hawa, Men hökümediň adyndan geldim. Bamy soragyňyz diýip, biziň hiý garşymyza resmi, ofitsialny bir adam gelibildimi? Ýok. Ohow, halkyň içinde şular ýaly problema bar. Ýurduň içinde bar. Çaýkanyp dur. Resmilerden hiç kim ýok. Ýok. Hiç kim ýok. Şolaryň ýerine näme üçin gorkýar bilemoklar. Erkek oglanyň diňe Hudaýdan gorkmaly, o çörekçilerden gorkmaly däl-de. Hawa. Gorkmaly däl bir, bir başa bir ölüm. Alýas, ýa alýas, ýa-da ölýäs, zyýany ýok. Ikisem, ikisiniň hem netijesi haýyr şoň. Ikisem netijesi haýyr. Ikisinde-de zyýan ýok. Näme o? Üç, üç, üç günlük dünýäde dogan. Biriniň gamyny iýip daýyn. Özüňe kemlik bil aýtman öleniň diýýär. Magtymguly atamyz. Çörekçiň elini ogşap, çörekçiň elini ogşandan baryp ejeň elini ogşady. Kakaň elini ogşa. Hawa. Oňa arkadag diýýänçäň git kakaňa diý owadan sözleri kakaňa aýt, ejeňe aýt, şolar seň aladaňy edip gezdi şu güne çenli. Olar näme etdi saňa? Hiç zadam etmedi. Balaksyz goýdy gaýtam. Dogry aýdýaň. Ýaňky ýaňky bir goşmadym-da, ýaňky bir gaharym geldi amma. Aý indi ol uzakly gije bar ýaňky soragymyň jogabyny tapjak bolup şuňa nähili jürim jogap bersemkäm diýip ýatybilmän geçer intä o. Gündizi bilen pikirlenip gezer intä o bar dumkada. Dogry aýdýaň. Eý bular bar-a şu ejemi Gurbangulyň aşagyna tutsamam günä ejemdedir diýip biljek derejede pes adamlar-ow bular-ow. Şu ejesini Gurbangulyň aşagyna tutaýsam Ýa ýegenleň aşagyna tutaýsam, günä ejemdedir diýip biljek adamlar-ow bular-ow. Şolar ýaly öz haklaryny, hukuklaryndan geçip Gurbangulyň tarapyna geçen şaýkalar. Göni şeý diýýär men dogrymy aýdaýyn Nury aga, göni şeý diýýär. Потому что Berdimuhamet hiç zat edibilmeýär. Ejeme Şonda-da Serdar ýa Gurbanguly günäkär diýibilmeýär ol. Onuň sen biz oňa ýurduň kemçilikleri bilen Serdar günäkär diýdirjek bolýas-da. Bilýäňmi? Dogry. Meň meň ejem etmeýär onýa zat. Günä olardadyr diýibilmeýär şonda-da. Bilýäňmi? E bir O sorag erkek aslynda gaty manyly sorag welin içinden gorkmaly düşünse. däl-de. Şo daşary ýurtdakylar bar-a, şo ýygnalyp Türkmenistana gitse, menem barjak, dogrymy aýdaýyn. Türmä ýapsa, meni ýapsyn. Aý, tagam türmede ýagdaý etmediler, ýöne türmesindenem gorkamzok biz-ä bar-a. Tagam ýaşaýşy türmä öwrüp başlady. Потому что это türkmenim naş brat же, musulman же. Aňyrda men özüm doguldym, suwuny zadyny içdim. Men şoň üçin barjakdy. Türmenistan edip goýdy bara. Ha? Türmestan boldy, Türkmenistan dälde, Türmestan. Hawa. Men umutlaşlarym Iň birini bukup otyr. Nura sögüşer ýaly birini alaýaly. Bir agnostik bar, şu gelmezmika? Agnostik wroji bi biziň tarapymyzda ýaly ony näme düşünmedim näme. Bolsun başga zatlar sögüşeris. Nur aga men aýtjak zadym bar şuma Türkmenistanlyklar ýaşap ýörenden daşary ýurda gitmedi bilýäň. Şolaryň köpüsi intägem bara bir 2000-mi 3000 näçe 5000 adama şoň bir 3000-i 2000-i daşary ýurda gitse bara olaram siz tarap seň ýalylary görüp neme edip biraz duh alaýmasa bara aňyrda durup neme etmer o çykybilmer. Aý intäk ýekeje herekete seredip dur-ow. Hökümediň bar-a bilini bükmek ýene ýekeje herekete seredip dur. Ýekeje hereket galdy. Onam Bля, bu- wagty gelende eşdersiňiz. Если там был, да, толковый пацаны, да, там, бля, ýygnap, hemmesini ýygnap Aşgabada bar-a bir 3000 adam çyksa bar-a, hökümediň özi ýatýar-ow, hiç zadam edibilmeýär. Hiç zadam edibilmeýär, dogrymy aýtsam-a. Hawa. Bir erkek adam ýokdy. Dawaý çykalyň çykalyň. Indi biz tarap. Bak bara türkmeniň ýumrugyny dadyp Eke walizim ýitdi dedim. Arak alyp gal demedim. Mikrofony ýapaýyn seret. Türkmen halkyň ýumrugyny taýagyny ilk görmedik organ işgärleri şu wagt özleriniň ýumruklaryny demirden saýyp otyrlarda. Çünki bular Adele äkidip, bilini bükmedik adamsy galmady. Şu güne çenli, ýagny Adele äkidip, podwala salyp, biriniň daşyna bäş bolup geçip, özlerini erkek saýyp ýören, göt beren pituhlar intäk halkyň ýumrugyny dadyp görenok bular. Özleri hiç haçan ýumruk iýmänsoň, özleriniň ýumrugyny demirden saýýarlar. Hawa, men bäh, güýçli ekenim-aý, uramda demir ýaly urýan ekenim-eý diýýärler. Ýöne entek halkyň ýumrugyny iýip görenok. Mert-mert oglanlaryň daşyna geçip, bir ara alnyp, ara girse bolýar. Ýa bular bar-a, men saňa aýdaýyn, häzir özleriniň duhy belki bardyr. Organ işgärleri şu halky kösäp ýören, esasanam otdele çagyryp, urup-ýenjip, hawa, başga sebäpler bilenem bolsa, tapawudy ýok, ýerini, jaýyny aljak bolup. Bular halkyň eline düşen güni, men saňa aýdaýyn, el galdyrmagy aňyrda dursun, diňe ýalbarýarlar. Diňe ýalbarýarlar. Başga hiç zat edip bilenoklar. O güýç ulanmak zad-a, ol-a bar-a göni şu bir-ikisi gaýtargy beräýse-de, Bollansoň, ol-a göni şo taýda amanadyny tabşyrýar. Men saňa aýdaýyn. Göni amanadyny alýarlar oň. Tak şto, o el galdyrma aňyrda dursun, diňe dyza çöküp ýalbarýarlar. Özlerem burny, gözi gara gan içinde ýalbarýarlar. Boldy edäýiň oglanlar diýip. Düýne çenli halky ezip, kösäp ýörenler. Şoň üçin Şowuna düşmänsoň häzir halky sylanoklar. Intäk halky sylama öwrederis bulara. Halk öz abraýyny şeýdip almasa halk hiç haçanam sylag tapmaýar. Halk diňe şony görkezmeli bir gezek. We şol zat men saňa aýdaýyn ýüz ýyla gidýär ýüz ýyla. Şo bir gezejik ediljek zat geljekki ýüz ýyllap hiç kimiň aňyndan çykanok şol. Hiç kimiň organyňam aňyndan çykanok. Halkdanam çykanok şol, prezidentdenem çykanok şol, ministrdenem çykanok şol. Şo zat şu güne çenli türkmenler tarapyndan edilmedi. Edilmäni üçinem olar özlerini biri supermen saýýar, biri betmen saýýar. Hersi özüni Gerkules saýýar şu wagt. Men-ä dogrymy aýtsam, Lişni erkek oglan erkekçe sözümi aýdaýyn men şular näçe batyrgaýam bolsam näçe merdem bolsam edil şu wagtky ýurduň içindäki organlaň ýerinde bolsam gorkardym lişni gorkardym çünki bu halk aýaga galanda bizi bagyşlamazow diýerdim bizi bagyşlamaz bir zat edip bir zat edip halkyň tarapyna geçmegiň usulyny tapmaly diýip aladasyny ederdim iýen zatlammy Mysal üçin aýdaly, AUR-da işledimmi, prokuraturada işledimmi, ýa milli howpsuzlykdamy, birini kösedimmi, aýdaly. Bolup biler. Işlän döwrüm nebsime uýdum, sistema uýdum. Bolup biler. Häzirden başlap, şo-şo maşgalalary ýeke-ýeke tapyp, ötünç sorardym, öwezini doljak bolardym. Çünki soň giç boljagyny bilýän. Häzirden başlap, tersine, men özüm bir goraýyn diýen. Men eden ýalňyşlyklarymy bilýän-ä. Awur bolup işläp kimi kösedim ýa-da Milli howpsuzlykda işläp kimi kösedim bilip durun-a men. Prekrasno bilýän-ä. Näçe hojalygy dagatdym belki. Ýeke-ýeke baryp yzyna öwezini doljak bolardym. Çünki araba jygyllap ugrady, araba. Araba jygyllap ugrady. Döwülmesi an meselesi ol, döwülmesi birden döwülip bilýär, boldy, wsýo, durýar şo taýda-da. Dogry aýdýaň. Menden menden organ işgärlerine maslahat şolam. Isleseňiz diňläň, isleseňiz diňlemäň, dik başlap gidiň wara, netijesine özüňiz razy borsuňyz. Eziz men meň meň neme etýän bar Nur aga aňyrda orgun diýip men Türkmenistanda orgun bar diýip men neme edemok. Hemme şu bir adamyň adamy hem. Ine orgun bolanda bar seret Nur aga men aýtjak bolan zadym. Olaňam içinde ýakasy gaýyşlylar bar how. Ýagny prezident oňa bar podwal äkitde ur, ýenç, näme et diýmesede edip ýören ýakasy gaýyşlylar bar how ertirki gün öz başyna gelmez öýdüp ýören. Biz Koneçno. tarapda oňaly edenok. Biz tarapda oňaly etse bar-a. Göni gidýär o. Wah, wah. Bular halkyň nemesini, ruhuny aldylar-da şeýdip. Mert-mert oglanlary urup Seret, türmelerde. men saňa bir wapros goýaýyn-da, Nur aga. Ine şu Gazagystanda bar-a, göç gelenler köpüsi Türkmenistan, Özbegistan, Eýran. Seret, şonda bärdäki bir mesny bir deputat aýdypdyr, ine göç gelen adamlar ine diýýär-de. Ine turizm indi neme Türkmenistan, Özbegistan, Eýran şolar ine zabastowka çykýar diýýär. Şolar ine gidýän türmä gidýär, öleni ölýär diýýär. Zato olar goýanok diýýär. Gördüňmi? Näme üçin oň aldy ine? Seret Türkmenistanda hem bar şoňa etmeli bolýar aro. Men şumat Zombi ýasatmaly Türkmenistana. Men men şumat bar bir gaharym gelýän aňyrda oglanlar barda. Men tanyş oglanlarym bar zat bir obada işläp ýören, okap ýören. Şolar menden pul soraýar o. Meň aýlygym 100 100 dollara ýetenok diýýär. Bir haýyş edýär bir 100 dollar beräý diýýär. Onda men oňa oklaýan. Ol o maňa diýýär-de, bir senden bir haýyş diýýär, dagy klasdaşymam aýdyp otyr ony diýýär, tanaýan bolsa bärde 200 adam otyr, tanaýandyr. Ýagmyr diýip kakaly. Aý, klasdaş Nowruz jan, bir neme edäý-de, pul ugradyp, meni çagyraý-da aňryk. Bärde iş ýok, iş bolanda puly az, aýlygy az diýýär-de. E men aýdýan-da, ýa bärde bir türkmen oglan bar işläp. Ol aýdýar, men 100 dollar obede çenli tapýan diýýär-de, seret. Maşynyň hoddowyny zadyny işle. Men bir günüň içinde 200 dollar, 300 dollar tapýan diýýär, seret. Şo maňa aýdýar-da, bile bir haýyş senden diýýär. Pul pul ugradyp meni çagyraý diýýär Gazagystana. Men özüm barjak diýýär, işlemene barjak. Şonda şo erkek oglan bolup, Şular ýalak ýagdaýa düşdüler-ow, şoň üçin ol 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 oglanyň utanjy däl ol, aýby däl ol, ýurduň Hawa, men ony bilip otyryn. hökümediň aýby ol. Erkeklemmiz anha, ol nirde bir daşary ýurda giden dostundan zatdan kömek sorap duran etdiler. Aýalyna, maşgalasyna seredip bilmeýän etdiler. Erkekleriň Hawa. abraýlaryny peseltdiler şeýdip bara. Utanç da şo, Assalamu biziň aleýkum. ýurdumyzyň abraýy, utanjy da şo, aýby da şo. Çalmalyma? Gitdik onda. Agam Dur şuny agam men hä seretdä işe barýan bolýada. ha. Hä men işe baraýyn ondan girerin gepleşeris Kafe diýip. gürläp Bolýa. bilmän otyr çekip otyr. Bor Nura super. aga, özem şu organda işleýänleň barynyň ortak bir häsiýeti bar-da, hökman gyz zorlaýarlar. Hakyky. Ony bizem Haýsyny bilýäs. görseň göräý. Ony bizem bilýäs şu udalit. Seret biziň namyslyja gyzlarymyzy birinji bozýan, zaýalaýan şu organ işgärleri gynansagam. Birinji şolar elinden geçirip zat edip erbet ýola düşer ýalak edip goýberýärler. Olaryňam wezipesinden peýdalanyp ýa puly bar bolsa pulundan peýdalanyp şeýdip edýärler. Ýa-da osnownoý pulundanam beter wezipesinden peýdalanýarlar. Şo şo hojalykda biriniň işi düşenmidir, biri ýygnalanmydyr, şoň yzyndan gelenmidir, bilýäňmi? Men o zatlary gaty gowy bilýän. Bir aýal maşgalanyň äri türmä düşende şoň yzyndan giden aýal maşgalany azar ýamanyny berdiler. Bilýän-ä men o zatlary. Azar Bir täze gelinem bardy. Entek bir hepdelik gelin. Ärini ýygnaýarlar. Polisiýalar zorlaýar. Onam utanman öwünýämişler. Polisiýanyň işgärleri-ä? Haramzada, haramlary. Onuň nädip olar bilen uruşmajagy, şular bilen nädip göreşmejegi onsoň? Bir talyba ugradypdym men-de. Baýram diýip biri bar, Baýram Allan özi. Bu kakasynyň indi bir adama ýygnajak bolýalarmy, yzarlaýalarmy bilemok ken bet işleýämişin Baýram. Gidipdir 17 ýaşynda diýýämi nämem bir gowja gyzy zorlapdyr bularam neme etýäler arza berýäler zat etýäler. Gitdi ana şeýe Daşoguzda-da işi has gowy ýere gitdi Aşgabada geçdi. Arza berende-de peýda etmedi. Ýo, ýapdylar işini pul bilen. Bir ýurtda adalat pul bilen satylsa şon ýaly bolýar-da. Adalat pul bilen satylsa, pul bilenem ýapylýaram-da. Onsoň halkda diňe ýa özüne asaýmak galýar, ýa-da aýak almak galýar-da. Agam diňe üç sanyjyk wariant bar. Birinjisi waýennyny aýaga galdyrmaly. Ikinjisem arap baharyny etmeli bir on on bäş sany adam bolup benzin guýup ýakýaň birleşip militer guramasynyň edarasynyň öňünde. Üçünjisem üç pul goşulyşyp Amerikada wirus ýasady akanjak želaýşi zat zombi ýasamalylar bilýäňmi? Üç sanyjak. Ýogsa tak hiç aýdyp bolmaýar. Diňe Aý, şeýdip o, gülüp oturaýmasagam o, bärde. o diýýänleň hemmesem halkyň aýaga galmagy bilen bolup biljek zatlar diňe. Halk Ýok-a. aýaga galmasa. Halky aýaga galdyryp bolmaýar bulara. Waý, öýüne bir badak suw guýduryp bilmezler, grabr çürtüp bilmezler-ä aýaga galsalar. Ýa bankdan Ýok-la, sprawka alyp ýok. bilmezler. Bolar-laý, bir sebäp bolar. Bir çykalga bolar hökman Allada görýändir bu zatlary Eý, hökman bir Bar zat halk, bar halk Türkmenistanda mı aýaga galmana gerek ýok. Üç-dört müň sany, aňyr gitse bir on müň sany gahryman çykaýar-a şonça halkyň içinden. Eý, täzeden bir pygamber çykardamasaň, ýa Mehdi bir zat. Men Mehdi diýip hemme adamlar ünsüp. Mehdi nämä gerek, gahryman gerek. Gahryman? Çyksynlar, Özem hemmesi her welaýatdan bir 500 kişini topla, welaýatlaryň esasy edaralaryna git, eliňe plakat al, medianam, janly ýaýynam açsyn hemme kişi. Meselem, men aýtýan-da, bir gün ýan özüme bir zat etmegi düşünsem diýýän. Her dilde, her dilde gürläp, media ýaýynlap, ine biziň ýurdumyz şunýal, şunýal, men geljegime umyt göremok. Oň üçinem bul işi etýän diýip, hemme ýerde, ama Twitter, TikTok, YouTube hemme ýerde paýlaş. Böyle getirem. Iň azyndan dünýä eşder, tutuş dünýä eşder. Taryh. Näme Media diýer? aýaga galar. Geç taryh diýmek geçmişiň bilmedik geljegem bilmez diýer-ä ony. Biziň taryhymyz şeýle. Türkmen diýen taýpa tire. Şo bir-birini ýykyp bir-birini alan, bir-birini zaýalan eden. Şonuň üçin hiç bir zatlar üýtgemeýär diňe bärik gülmek üçin geliberiň. Näme etjek agam? Boljak işe çäre Ýok, ýok. hiç zat Galypdyr-da hiç deýýusyň zat eline. Ýok, hiç zat üýtgemese men saňa aýdaýynmy näme boljagyny onda. Hiç zat üýtgemeýär däl. E, Aý üýtgär eliňdäkinem agam. ýitirme ähtimaly bar şu wagt. Eliňdäkinem ýitirseň näme etjek onuň? Ýagny watanyňy, topragyňy ýitirseň näme etjek? Aý tagam agam maňada ýatara jaýym ýok, zadym ýok. Maňa pohoý ýöne başgalara ýüregiň awýada. Ýo men Türkmenistan. o ýatara jaýyňdan gürrüň edemok. Tutuş Türkmenistan e, mysal üçin e, adamlar taşlap taşlap gitse, soňam aý bir sebäp bilen aýdaly. Ýurdumyzy başga bir nemeler alsa bir hilek bir hilek bolup bolagadan Aý hem hemmämiz üýşüp Afrika gideris-ä. Watansyz galsak. Ýok hem näme ederis bilemam hemmämiz üýşüp Afrika gidip götümize ýaprak dakyp ýaşarys-da pul ýok zat ýok Biziň arkaýyn gezerys-da. buluşlardan, kürtlerden bir O taýda bir tapawudymyz türkmen täze galmaz. baýdak tikip täzeden O ederis-de ýurdy bolýar. Ak watan maşyn ýok bolmadyk. gara maşyn ýok. Aý menä o o derejä gelse bara Eýran türkmenleri bilen Owgan türkmenleri gelip düzedip giderlermika diýän. Ýok olar Meň gelip pikirim. düzeder bizem üýşüp Afrika gideris agam. Türkmen halky edibilmejek bolsa onda geliň biz edeliňlaý diýerler danym. Gelip düzedip giderlermika diýän menä. Ýok olar düzeder-de agam bizem üýşüp aýdýan Afrika gideris näme gerek. O Ýöne eşik derdi ýok iýjek ýurdumyz içjek derdi na ýok. hiç kime beremzok. Bu ýurdam düzedip düzedýäs diýerlerde. Goşun ýygnap çyk gaýdarlarmyka diýen menä. Çünki olar ýaman agzybir. Owgandaky türkmenler, Eýrandaky türkmenler gaty agzybir o. Aý olaň içinde-de agent kän agam o. Bir giden esgerler şolaň ýüzünden ölýä şolaň ýüzünden basylýa dizbatda eti. Ganymaty kozýol olaňa meňem özüm şo Owgan naprawleniýada boldum. Ýok-la ýok sen Agent sen köpüsi agent o agam o hudaý o. Ýok-la. Nirden Agentlerem bilýäň? kän. Gördüňmi gepleşip gördüňmi? Nirden bilýäň? Hawa. Özüm şu taýda boldum agam. Sarahs on sekizde boldum. Sarahsda näme Eýran türkmeni barmy ýa Owgan On türkmeni barmy? sekiz, on sekizinji zastawa Eýran, Owgan üç trigolnik diýip gidýär. Owganyň obasam ýakyn, Eýranam ýakyn. Owganyňkylar gelýärler-de. Türkmenlerem bar. Bir kiçiräk obasy bar, bir, bir kilometr, bir ýarym kilometr aňyrda. Içinde iki sany şah bar diýip tutuş o taýda Ýok, bilýäňmi tutuş näçe diýemok türkmen da, bar? men şony aýdýan, ýöne prosta içinde agentlerem kän diýen. Olaň etjek zatlaryny günden aýdýarlar-da. Onsoň üçin olardan hantama bolup bermeli-dä. Etsek özümiz etmeli, edip bilmesek-de hemmämiz aýtş meň aýtşym ýaly Afrika gidip, götümize ýaprak dakyp gezmeli elimize agaç zat alyp. Eliňede nan naýza alýaň. Täze baýdagam tikeris. Hawa. Bäş sany göl ýok, gaýy ýok, zat ýok, ak maşyn, gara maşyn ýok, ýaşarys-a. Adam ýitirjek zady bolmasa, haçanda ýitirjek zady bolmasa, gözünde gorkam bolmaz, hiç zadam bolmaz. Oňa az galdy. Bu wagt bar umyt şo. Her hojalykdan birisi türke gitsin, orsa gitsin. Onam artyk, olam kynlaşyberse, ýitirjek zat galanok başga. Adamda umyt bolmasa hemme zat eder. Aý menä gitmen Afrika. Menä Gollandiýada galaryn ýöne gidenlere ýoluňyz açyk bolsun diýerin. Näme diýerin eger özüňize özüne Näme gerek gerek däl pul bolsa özüne gerek däl bolsa şo ýaşaýyş şo ýurt onda Afrika gitsin oba Hindistana gitsin Pakistana gitsin işim ýok. Eger Salam. Salam, boluşlaryndan salam. garyp. Waleýkim salam. Nury agaň näme o talyplardan pul ýygnaýar diýýäler. Zaýbal etdiňaý. Hawa men Owganystandan soraýan, Talybandan soraýan, kömek ediň diýýän. Şu sizi bir zat edip egildiribilsem bolýa bara. Ýok sen nähow agaň. Menem menem soraýan. Menem soraýan, bamy soragyň? Gelipdir-de, nawes etdirjek bolýan. Pälwan sen bara. Sen ölmediň sen. Pälwan. Äý beýdip berme diýip. Handurdyýew pälwan, wagtyň soragyň seňkem-ä geler öz-ä bir gün. Onuň göreli bakaly, çyndanam gülýäňmi şo wagt ýa aglaýaňmy? Ýöne peýda bermez, näme etseňem şo wagt. Agam, Wagtynda hany bizem kurtoýdyňyzlaýow, pälwan, hany wagtynda kurtoýdyňyzlaý, batyrdyňyzlaýow, hä? Näme boldy sesiňiz, sesiňiz gysyldy? Hum? Arada, arada men hem siziň tarapyňyzda diýip, biziň tarapymyza geçip ýördüň. Näme boldy iki, iki tarap oýnap ýören? Eý, hökümediň işgärleri şu Pälwan Handurdyýew iki tarap işleýändir men size aýdaýyn. Siz ýykylsaňyz, siz ýykylsaňyz bärik geçýär şol oglan men size aýdaýyn 100%. Ýöne o adam bizem götüne dikdäp Agam ýöne. diýdim damara damaryňa basyldy-la odur-ow ýuwaş-ow. Pälwan Handurdyýew, seňem soragyň ýagşy. Komitetdäki agaň intägem işleýärmi? Mardaky. Meň agam bilen işiň bolmasyn, sen öz agaň bol. Ha? Düşüniş. Milli howpsuzlykdaky agaň henizem işleýärmi? Şoň arkasy bilen sen şu zatlary edip ýörsüň-ä. Şoň üçin edip ýörsüň-ä. Ýalanmy? Şakal. Öz, öz bähbidiň üçin halky satyp ýören halk duşmany. Energetikadaky agaň akylly boldy. Bar aşakda syrt alsana sen o. Aga bu näçe wagt deport bolýar? Ýaňky men ýüzi zady balaý tagat tanýasla gitjek ýeri ýok elimizde elimiziň aýa aýamyzyň içinde otyr o gitjek ýeri ýok. Özi ylgapjyk gel özi gelýär özem nirä gitsede özi gelýär. Bir halk aýaga galsa hasaplaşjak adamlarymyzyň biri ýaňkam. Şu Nur aga şu taýda biri Goýun bakyp bara. ýör o. Izmirden bir ýerde goýun bakyp ýör o özem ýaňky baran bile. Şu agnostigi bir imana getirsene Nur aga. Hihihi. Gözüňizi açyň gözüňizi, gözüňiz kör, gulagyňyz ker bolupdyr köpiňiziň. Kuranyňyzy Wagty okaň. sagady gelende, wagty sagady gelende oňa degişli efirlerem bolar, hatda telewideniýede-de bolar. Agam şu Nesip bolşuňyz, bolsa. agam şu bolşuňyza gidiberiň, şerigat gerek agam. Biz Biz adalat, şerigat, biz şerigat ada, getirjek biz diýemzok. adalat Aý, şu güne çenli hiç haçan şerigat getirjek diýmedik. Boldy Diýen agam. ýerimizem ýok. Biz ony ony e, biz ýüregimizdäki iman boýunça gürleýäs. A Şöyle tak şu demokratiýa boýunça gideýli. biz, biz Eýle bolýar. kanun boýunça ýurdy dolandyrarys, hemmämize deňlik. Ateistiňem ýaşar, eýlekiňem ýaşar, beýlekiňem ýaşar. O sen dine ynanjyň, zadyň o maddalar dur-a, konstitusiýada dur-a. Oňa görä soraga-da çekilmeýäňiz, oňa görä Şu ýokardaky üç harp, kemsidilmeýäňizem. şu üç harpa-da diňletme, şu zatlary aýdyp diýip bar-a, aden aýtmasaň oňa düşünmeýär. Ýöne, ýöne şuňa-da ýol berilmez ýaly. Men imansyz diýip bara imanlylaryň dinine hormat goýmazlyk oňada ýol berilmez ýany her kim öz Ýa çägini biler. bir zada men bir zada düşünemok. Men musulman diýerler bolmy? Men musulman däl, agnostik. Agnostigiň manysynam köpüsi bilenok, onam yzarlap görseler bilerler. Ýöne biz Kurany okaýas. Men Bibliýanam Sen okaýan. agnostik däl-de ateistsiň seň diýýän zatlaň agnostiklige deň gelenok. Etdiginden köpüsini okaýan. Ýöne bula bary Kuran okamany men musulman diýip, şo ondan mundan eşden ýa üç dört sany wideo görüp musulman syraýarlada. Bolýamy şol? Kuranyň özi aýdýar oka diýara. Okanokla edenokla şo ondan mundan samsyk hajy agalardan dört bäş sany wagyz nesihat Sen eşidip okadyňmy dur sen okadyň we iman getirmediň şeýle dälmi? Men agam 100% soňuna ýetemok ortasyndan geçdim ýöne ýeten ýerim boýunça Hudaý ba hadysdan zat edýäňä opş. Men agnostik bolmany aýtdym terjih etdim her kimiň öz dini özüne-de. Sen sen gören zadyňa ynanýaňda karoç şeýlemi? Şo men Kuran boýunça gidýän agam hadyslere ynanamok boldy. Bolýa Kuran boýunça gidýäň. Ýöne Hudaýyň barlygyna we birligine Hudaýyň pygamberiň bar Hudaýyň barlygyny Muhammedligine bilmek ynanýaň. üçin Hudaýyň barlygyny bilmek üçin dört sany sebäp zat aýdyp bolýar. Ýöne agnostik diýmegiň özi 52 her zat etseňde şo Hudaýyň barlygy anyk derejesine ýetip bilmejekdigiň bolansoň agnostizm diýip gidilýär. Aý men Ýöne häzir saňa nähili Hudaýyň nähili barlygyny subut subutnama etsem, nähili Hudaýyň subutnama etseňde Hudaýyň barlygyna ýetip bolanok. Inek agam bol din boýunça ýekeje zat aýtjak. 124 müň sany pygamber gelipdir diýýär howamy hadyslerde hadys boýunça gitseňde. Ýöne Kuranda bar 25 diki diýýär diýeli. Näme üçin hemme gelen pygamberler şo dört sanak ýere gelýär dört sanak ýurda Hytaý, Amerika, Ýaponiýa, Koreýa, Ýa Türkmenistan olar ýurt dämi? Adam dämi? Näme üçin onsoňam Kurany diňe arapça okamaly diýýärler gomy? Nirede Kuranyň niresinde arapça ýazgydy? Kurany öz düşünýän edýän diliňde okamaly dämi? Näme üçin Kuranda ol Okaýasam bir meni ýaly meni zatlar ýok? türkçe okaýanam Näme men. üçin Kuranda Men şu dilim wagtky şu wagtky temalar boýunça şu wagtky medeniýet zat boýunça Ysraýyl ogullary, araplar şolaryň öz Sen medeniýet kimiň zatlary bar. sözlerini getirip otyrsyň? Ýo, sen şu wagt ýene kimiň sözlerini getirip otyrsyň aý maňa? Kimiň Haýsy sözleri zatlar? ol? Ýa Kurany diňe Ol arapça okamaly diýip kim diýdi mysal üçin? Ýa, mollalar aýdýar-a. Hajy agalar bar Sen dahuýa. sen maňa mollalaryň sözüni getirme, sen mollalaryň sözüne ynanaňok-a, sen diňe Kuranyň sözüne ynanýaň-a, sen Ýa, hadysa-da şu ynanaňok-a. Türkçe okasak, okasam-da bilýäňmi, arada-da Ýok, efirde ynanmaýan zadyňy maňa delil edip getirmesene, gaýrat et. Özüňem Ýok, ynanaňok. bolýa, ýok, ara, arada alty sany hajy aga diýýär, efirde otyrlar TikTokda. Baryp gürläňde gürläp bilenokda hiç bir soraga otwet berip bilenokda Diňe hadyslara ynanaňok, soňam bolgusyz mollalaň sözüni getirip maňa şo sebäpli men şolara duşman diýip ýörsüň wara. Seň özüňem özüňe ters ahaw. Özüň özüňe duşman bu wagt sen. Men sen öz özüňe duşman däl ho ola agam. Özüňe seret, hadysa ynanamok diýdiň gerek. Hadysa ynanamok, koneşno ynanamok. Men näme üçin Onda näme üçin mollalaň sözüni ynanyp maňa, mollalaň sözüni maňa getirip delil edip getirip Men mollalaň sözüni aýdamok. Men mollalaň sözüni ynanýan. Men saňa türk Ýöne prosto düşünýän diliňde oka diýdim-ä men saňa. Düşünýän diliňde oka, bizä men menem goşulamok o söze, hawa. Menem goşulamok. Goşulamok-da, ýöne şeý diýip aýdýarlar şu ady şoňa ynanýarlar-da. Sen ynanaňok eken agam. Ýöne başgalar ynanýar. Şu wagt seň gapdalyňdaky şu üç harply ýokardaky şolam ynanýar. Arapça okamalymyka diýip hökman. Ara Gurhan Kurhany arapça-da okaýaň, haýyr sogawat, ýöne tak manysyna-da düşünip okamaly. Düşünýän men terjimesine, şoň üçin terjimesinem okaýan. Näme söz diýýär, näme diýjek Ýok, bolýar şu Ýok, gysgaça aýatda. sorag. Bir Kuran okamasaň, namaz okamasaň jennete gideňok, dowzaha gidýäň diýýär ony. Indi şo başdaky soragyma gelýär-de. Kuran Näme üçin Hytaý okamasaň Hytaýda ýa-da Hytaý namaz okamasaň jennete gideňok diýlen zat ýok E iman şeý etmeseň diýýär-de, namaz okamasaň Allah etmeseň sen Tagala ynanmasaň o seň Hawa. Kuran okamak ýa-da namaz okamak seň nemäň däl ol borjuň ol oň ynanç bilen iman bilen nemesi ýok. Seň pikiriňçe Bergiňi agnostik seň bermemiş pikiriňçe bolýaň seň meselem maňa bergiň Hawa. bar bolsa bergiňi bermedik bolýaň. Seret Biz näme Allah üçin Hudaýa Tagala bergimizi jennetine bar-a diňle Al agnostik. indi al aýt agam aýt. Şuny diňle sen. Allah Tagala eger sen namaz okap ybadat edip men jenneti gazandym diýip öňüne çykarsyň-a sen. Men arkaýyn ynha men namazam okadym ybadadam etdim. Ynha men jenneti indi men sen beräýmeli diýip bararsyň welin Allah Tagala saňa jenneti bermän biler. Ýok indi Ýani men to ýest jenneti bar-a, hakykatdanam onuň garşylygyny töledim, indem senem maňa jennetiňi ber diýip barsaň, sen men saňa aýdaýyn Allah Tagala öz jennetini diňe lütfünden alyp biler seni, öz lütfünden salyp biler. Sen sen oňa saňa beren nygmatlaryna garşy, saňa beren ine beden beripdir, bir giden e, bedeniň özi bir durşuna anatomiýa, bilýäňmi, anatomiýa. Oň Ýöne içindäki anatomiýa, anatomiýa fizika, biologiýany bilmeýän adamlar mysal getirýär-de, bilýän köplenç. Hmm, ýok, ine şu anatomiýany içindäki bolýan zatlary seredip otursaň, şo taýyň şoň özi bir gudrat. Dogrumy? Bir ýerinde kesel bolýar, şony özi bejerýär. E, saňa signal berýär, barmagyň ujuna bir zat degýär, ol beýne signal berýär. Şu zatlaryň hemmesi bir gudrat-da, düşünýäňmi? Ylym. Allah Tagala şeýle hemme zady älemiň Rabby diýeli, hemme zady ýaradan eden şu Allah diýeli. Allah diýeli diňe. Molekulasynyňam bar-a hasabyny berip bileňok, namazyň bilen, ybadatyň bilen, ýenäň bilen eger men şuny, men şu ybadatym bilen Jenneti gazandym-ow diýip bileňok sen. Düşündiňmi meň diýjek bolýanyma? Ýok, agam, sen diňlenme. Allah Tagala Bol şony ýene saňa Allah Tagala lütfünden almasa, sen bagyşlaýjydyryn diýýän şondan, Rahman we Rahymdyr diýýän şondan. Agam. Allah Tagala biz bagyşlap, lütfünden almasa, biz ony hak etdik-ow diýip biljek zadyň ýok seň. Agam birje minut meni diňle. Allah Tagala hemme älemi ýaradan bolsa, Rabbyň hemme zat bolsa-da bilýäňmi? Näme üçin aslynda Ada Hawwada Hawwa Kuranda ýylan diýip gidýä? Geçýä. Şoň iýen almasy üçin näme üçin hemme adamlary jezalandyrýa? Näme üçin hemme zady ýaradan adam näme üçin şeýtana protiw gidýä? Näme üçin bir bolýa yslam dini aslynda iň soňky gelen dokuzynjy din Kitap boýunça-da soňky kitap. Ýöne araplaryň özem Muhammedi iň soňky pygamber diýip hasaplaýarlar. Näme üçin imенно araplara gelýär-de şu tak gelýär? Näme üçin 124 müň pygamber näme üçin imенно şu dört sanak ýurda gelýär? Hytaýdaky, Amerikadaky dogýan Dört çagalaryň sany näme ýurda günäsi gelenok bar? a näme Lut Hristian bolup aleýhissalamyň dogýanlaryň, kowmy ateist bar, bolup at dogmaryň näme kowmy sebäbi, bar. näme günäsi bar? Ýo, Onsoňam bir näme üçin giden hemme zady kowumlara ýaradan geldi Allah a. näme üçin öz ýaradan öz adamlaryna protiw gidýär? Şeýle ýarad affediji, bagyşlaýjysy bolsa Näme üçin özi hemme etjek zadymyzy, ertir näme goýjagymyzy, nesibimizdäki, maňlaýymyzdaky zady bilýän bolsa, näme üçin biziň günä iş işlemegimize ýol berýär? Indi sen şu soraglaryň jogabyny tapmadyň Sen diýmek saňa ýok diýmek erk bolýamy? beripdir Alla sen günä işläp işlemejeňe özüň karar berersiň O siz agnostik. onda näme üçin bir zat bolanda hemmesi Alladandyr diýýäňiz? Agşam tuwlede girip bilmeseňem Alladandyr diýýäňiz. Allah şonça hemme zady bilýän bolsa, näme üçin biziň günä iş etmegimizi Sen, näme sen bak, Ýöne sözde men musulman diýip daş töweregine uýup bilýäňmi? Dinden çyksaňam ilden çykma diýilýär-ä köp kişi bar ine meň ejemem meselem musulman diýip diýýä ýöne meselem aýatly kürsü oka diýýäň welin ýok diýýä ony okap ýörmeli dälmişin diýýä. Bak seň diýýäniň ine şon ýaly adamlar neme diýýä. Alladandyr diýýär, ýa bolmasa kysmatdyr, dört barmak maňlaýa ýazylandyr zat diýilýär. Indi men saňa sorag bereýin-dä. Sen şu wagt eliňde telefon bar, kompýuter bar, iş etjek diýseň, işleň aňsatlaşýar, maşyn bar, ýene bar, hemme zadyň elýeter, dogry dälmi? Indi Hezreti Adem senden Hezreti Senden Adem indi, melekleň ýanyna ýok, dur barman. indi, dur. Senden indi müň ýyl ýa-da ýüz ýyl mundan öň gelen adamlar näme üçin bu şertlerde Eşidýäňmi ýaşanokdy? dost? Bize Salam aleýkum. musulman agnostik, bize musulman. Seň Ýöne diýýän o men o o, o mysal berýän musulmanlaň ýaly Alladan görüp oturamzokda göreşmelidigini düşünipdiris-ä. Eşidilýär. Biz näme üçin düşünipdiris? Biz düşünipdiris-ä. Näme? Aý Hudaýdandyr diýip oturmandyrys-a. Ýa diňe doga-dileg edip bir zadyň üýtgemegine garaşyp Hawa. oturma, oturamzok-a. Näme üçin Sen bizi diýip biz oturan wagtda bir musulmanlary giden adam oturan ýok. Türkmenistanda näme otyr-da üçin 5-6 million sany adam. A menem musulman-a. Men diýmek dinim dogry düşünipdirin-dä, znaçit. Sen dogry. Onda Men seň agam pikiriň seň bilen meň diniňize pikirim hormat gabat men gelip siziň dur-a şu wagt. men siziň Näme üçin diniňize hormat goýýan, uwaža edýän. Men hiç haçan seň diniň palan, sen hristian ýene bir zat diýemok. Hemmesiniň dinine uwaža edýän sebäbi her kim öz bir zada sylaýar, bir zada ynanýar. Şoň üçin menem adamlardan garaşýan meňem garaýşyma goşulmasynlar, sögmesinler, etmesinler. Musul Hawa. Kuranyň özünde aýdýar hiç kim hiç hili dinine goşulmaly etmeli däl diýip dogry dämi agam? E bolýa dostum sen ýany gabra girip ýitip git ýitip gitmek diýlen düşünjede düşünjäni gowy görýäň da onda şeýle dämi? Indi Agam gaýdyp men ejemem kimiň göremok, dünýä ölen garaýşy men kakamam göremok, çagalamam göremok. Saňa şo düşünje has has köp huzur berýän bolsa dostum şo şo pikir bilen ýaşabersene how. Agam Meniň tagam dawam ýigrimi ýok, agam dawam tagam ýok. agam tagam 25 ýaşymda ejem-de ýok, kakam-da ýok, doganym-da ýok. 15 Ol ýyldan bäri, e, saňa 15 18 ýyldan bäri şolary ýok. gaýdyp hiç haçan Bolýa, görmeýäň, şolar bilen agnostik. duşmaýaň. Nura bir munça. Şo Ine pikiri seň keýp berýän ejeň bolýar. ýok, kakaň ýok, hiç kimim ýok diýýäň-dä, dogry dämi? Ine sen özüň mysal getir, meň meň meselem birgiden garyndaşym bar, ba käbirleriniň atlarynam bilemok, zatlarynam bilemok. Onnoň, ýaňky aýdyşym ýaly, seň şu wagtky ýaşaýan şertleň bilen, bak, ýüz ýyl ýa-da müň ýyl mundan öň ýaşan adamlaň şertleri deň däl. Sen şu wagt sowap işläýin diýseňem, iki minutda telefondan birine pul, mätäç birine pul ugradyp bilýäň, günä işläýin diýseňem, ýene telefondan birine töhmet atyp bilýäň ýa zyna işläp bilýäň ýa ýene bir zat edip bilýäň. Dogry dälmi? Men Indi dur, nähili? sözüm Diňle bir dynmady. minut. Dur, Ha, bolýar. sözüm dynmady. Onsoň indi seň bilen müň ýyl öňki adamlaň ýaşan kynçylyklary, ýeneleri ýa uruş döwründe şehit bolanlar, ýa bolmasa Afrikada açlykdan ölýänler, ýa bolmasa o akbabalara iým bolan çagalar, ýa şu wagt uruşda ölýänler bar. Indi bu hemme bu adamlaň hersiniň bir hekaýasy bar dogry dämi? Hemmesiniň hekaýasy bar indi seň pikiriňçe biz ýöne ýerden ba bolýan bolsak ýöne ýerden dörän bolsak ha näme üçin döredik? Näme üçin döredik? Bu adalatsyzlyk dämi meselem müň ýyl mundan öň sogap işlän biriniňem men jennetde o keýpi sürmesini islän. Şu Ýa wagt naprimer, sogap işleýän Hajam biriniňem. Naprimer, bir men şu wagt musulman däweme. Ýöne men biriniň hakyny iýemok. Haramlyk edemok. Elimden gelse garyp ýetime ýene bir zady ýagşylyk edýän. Sen Ony ýo telefondan diňle kino diňle diňle görýäňmi? diňle ýo diňle. Dur. O oňa oňa Dur. muňa o kliende gyza gidemok. O Ýene ýagşy bir zat edemok. häsiýetleri näme üçin Ýöne edýäň aýna? ýöne Ony ýöne aýdany. ýöne ýöne wagtym bollugyndan Kuran okaýan, kitap okaýan. Ýöne men musulman diýende bara heleýi bar zady bar heleýinden daşgary heleý tutýarlar. Ýa kazy namaz bäş wagta namaz okaýan diýip Jan dogan olaň aýdýarlar. dini bilen olaň Äý. musulmanlygy bilen Onda işimiz nädip ýok ýa musulman bolýarlar? musulman günä Gürleseňem işlemän alhamdulillah diýen ýaşar musulman ýok. diýlen zat Nädip ýok musulman? beşer şaşar diýilýä. 70 prosent 80 prosent şeýle. O galan 20 Tamam prosenti günäsi tarykatçylar, bar. şerikatçylar. Bak ynanybam etýän bolsalar onda hasam agyr muň jezasy bar göz öňüňe Meselede getirsene. şo taýda agnostik meselede şo taýda ýatyr bilýäňmi mesele. Men şol men Biz şolary görüp ara agam şeýle seret adam görüp agnostik musulman. men özüm möwjek bolamok ýa hiç bir musulmanam öwüp bilmeýär ýöne. Biz diýýär musulmanlar hakykatdanam dinimizi ýaşamanymyz üçin adamlar dinden sowaşýar. Aslyna seretseň musulmanlar hakykatdanam sözi bilen hereketi deň gelip dinini ýaşasadylar diýýär. Başga milletler diýýär jemgyýet jemgyýet bolup dine girerdiler diýýär. Düşünýäňmi? Şu dinimizi hakykatdanam sözümizde, hereketimizde deň getirip ýaşamanymyz üçin ine siz ýaly oglanlar, siz ýaly adamlar şu zatlardan daşlaşýar, sowaşýar. Düşünýäň? Günä bar konýeşna, hemmämizde Şu bar. wagtara din tutuş dünýä musulman bolsa, hakyky kitaba uýýan bolsa, sogap işleýän bolsa bu aç Hiç kim ajam bolmazdy, hiç kim bu Ilan Mask diýenedi bilýäňä ýa-da Berdimuhamedowlar ýaly baýam bolmazdy hiç kim. Hemme kişiň iýmänede zady bolardy, geýmänede zady bolardy, kösenmezdem, ylym-bilimem alardylar. Häzir birem bar ahyrzamana hasaplanýada birazajyk şeýtanyň nemesi eli uzynrak gaty köp telefon telewizor köp ýerden bize haram neme girýär hatda soňky döwürler bir hili ýalaňaç gezeniňkä normalnyý o sakgally üsti nemeli gezýänem modadan gaçan hasaplanýar tersine hemme zat şu wagt bu wagt hemme zat tersine ýani ony sen neme görme häzir Ýo, Türkiýede zatda bolamda bilýän. Ýarym ýalaňaç geçip barýanyň sereden günäkär. Geýen günäkär däl ony. Düşünýäňmi? Ikisem Geýen günäkär günäkär, däl. seredenem Hawa. günäkär-de Ýo, aslynda. ikisem günäkär aslynda. Hawa. Ýöne e, bu o Türkiýe indi döwür bir hili Ony men ýarym ýalaňaç çykdym-ow diýenok, o ony özüni günäkär hasaplanok ol. Seredene sapyk diýýärler ýa manýak diýýärler, şeýdip gaýtam olary günäkär edýärler. Dötdi hemme zat tersine gidip dur-a bu wagt-ow. Ýa görmediňizmi LGBT-niň nemeleri Amerikada zatda gaty erbet möwç aldy welin Tramp näme-de bolsa birazjyk tormozit etdiräýdi o zatlary, bolmasa bar-a Diňe gidip diňe bu barýar wagt däl agam onda aýtjak bolsaň o Lut kawminden bäri şeýle agam onda diňe şeýtan birinji ýerde barýada onda. Lut Lut kawminden bäri Lut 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 kawmi kawminde-de dagandan bar, bäri. başga wagtda-da bar ýöne seret ine men saňa aýdaýyn Mekge mekge ekýäňmi mekge ekip gördüňmi mekgäni? Eý agam olar Müň ýaly sany bir dänesinden Müň sany, ýüz sany dänesinden togsansy zaýa bolsun-da şoň. Çüýrük çyksyn-da, gögermesin. On sanysy çyksa içinden her mekgeden ýüzlerçesi çykýa gerek. Ol zyýan bolýamy soň? Sen şoňa waý men zyýan etdim diýýäňmi soňunda? Näme diýýäň şony? Ýüz sany dänesini okladyň, togsansy çüýrük çykdy. Seň aýdyşyň ýaly şu wagt halkyňam, adamlaňam togsansy çüýrük çykdy. Ýöne on sany normalny çykdy şoň içinden, oň içinden näçe sany mekge çykyşy ýaly. Adam bar, müňsüne degýär, düşünýäňmi? Adam bar, perişdelerdenem ýokarda. Perişdeler bar-a, perişdelerdenem ýokarda. Şon ýaly adamlaram bar. Sen prosto olara gabat gelmediň. Sen häzir dinini ýaşap ýören şeýle oňat häsiýetli adamlary görmediň. Görseň, Senem şolara meňzäsiň gelip gider. Prosto sen olary göreňok, hakykatdanam men gördüm ine men şol şon ýalak adamlary göremsoň dogrymy aýtsam menem şolara meňzäsim gelýär, şolar ýalak bolasym gelýär. Erbede meňzäsim gelenok. Gördüm çünki şon ýaly adamlaryň. Ýagny okaýan döwrümizde Türkiýede zatda şeýle bir adamlar bardy, şeýle bir Arassa ýürek bilen, senden hiç hili bähbit soraman, saňa, E, näme üçin maňa şular ýaly ýagşylyk etdiň diýýäň ony. Sen diýýär, Allaň bendesi diýýär, menem men Allaň bendesi. Men diňe Allaň haky üçin etdim diýýär, Alladan razylyk üçin etdim diýýär. Men şony, bizem şu efirlerimizde bir giden adamlar kömek tapdy. Biz şolardan pul soradykmy şu güne çenli? Gelip töhmet atyşlaryny görýäňmi? Ýeke çykyp diýerdiler. Hawa, birinden hany siz daşary ýurda çykaryp berenimiz üçin ýa-da ýurt biziň arkamyz bilen bar-a ýol ýapyk wagty giden adam Türkmenistana gitdi biziň arkamyz bilen. Aeroporta çykyp goh edip şu halka peýda etdik-ä biz o bir giden adam haýyr tapdy biziň arkamyz bilen. Biz ýöne hiçsini men ýatlamogam, agzamogam. Agam men Etmeýän diňe däl. halka Allaň aýtjak haky zat. üçin etýäs bu zady. Agam men Düşündiňmi? diňe halka aýtjak zadym menden gatam görmesinler, zadam etmesinler. Her kim öz düşünýän dilinde Kurany gowy edip okasynda do konca başyndan soňuna çenli ondan soňra görsünde etsinde. Ýöne Kurany okamany. Ondan mundan eşiden adamlarynyň gepinden ýa iki-üç sany gören wideolarym bilen bile adamlaryň dinine-de goşulmasynda zadam etmesinde. Diňe haýyşdym Alhamdulillah musulman diýýän bolsaňyz Kurany Kerim kitabyňyzyň mazmuny aýdyp dur-a okaň diýip başy okaň görüň Arapça däl öz düşünýän dil lýuboý diliňizde okaň. Hudaýa şükür menä okaýan men şoň üçinem Ýa ýaňy sen okaýaň. Ýa sen zalymlar okaýaň barada beýlekiler aýdýan. Diňe sen ýok adam Türkmenistanda kän-ä bir giden adam bar türkmen. Mende daže Agnostik bu. planşetimde neme bar planşetimde ýörite Kurhany türkçe Bakara suresi o Sura bu Haýsy sura aýat? gidip barýar özi. Diňleýän diňe. Düşdüň? Tak Hawa, şto hawa. onda hiç hili mesele ýok. O tarapda. Bu näme Men ters sözleseň? Aýdyp aýdyp bermediň. Agam türkden zatdan kitap dastavka edýäňä ýola Kuran zat. Rossiýa zada gelende ýolda nähili barlaýarlama şony? Migrasiýada zatda ýolda. Türkmenistana gelendemi? Hawa barlaýarlar. Ýok, ýok, türkden Rossiýa zada getirýäňä. Türkden Türkden Rossiýa getiriňde ony biljek däl. Bilmesem bilemok diýeniň bol. Çünki Rossiýaň ýagdaýyny bilemok. Ýöne Türkmenistana bar-a Gurhana duşman ýaly. Eý ola baram näme diýen seks molla olara. Bagyşlaň Olar olara. Şeýtanyň gullary-da, iblisiň çagalary-da, ondan Gurhana rugsat berermi olar? Bäşinji mezhepde olar. Hmm. Eý bolýa-da, olaňam dini bardyr-da düşünişleri. Olar gülýändir-ä ýöne şu wagt pizdes edip-ä. Bu tupoýlara näme etdirsek bolýa diýip şinjik pizde pul koltýandylar olara. Näme etdirsek edýärler diýip. Böyle olacağına dair Seret. Allah'tan bir söz mü aldınız? Görýäň, ine. Eğer böyle bir söz varsa iyi bilin ki Allah verdiği sözden asla dönmez. Ya da Allah hakkında bilmediğiniz bir şey söylüyorsunuz. Evet. Kim bir kötülük işler de günahı kendisini çepeçevre kuşatırsa işte onlar ateş halkı olacaklar ve onlar Gurhanyň seret, Gurhanyň dili osnownoý kim şeýtse, eger şeýtseňiz, eger beýtseňiz, işleseňiz, görýäňmi Gurhanyň dili şol. Gurhan bize ygtyýar beripdir, ygtyýaryňy özüň saýla diýýär. Allah bilýärmi haýsy ýol saýlajagyňy? Bilýär. Ýöne şol bileni üçin sen hereket edeňok. Sen hereket edýäň. Allah diňe bilýär ony. Öň öňden görüjiligi bilen. Gurhanda beýtseňiz jezalandyrarsyňyz, beýtseňiz jennete girersiňiz, beýtseňiz dowzaha girersiňiz diýip näme üçin diýýär? Size öwüt berýär. Sen ejizmi ejiz? Seret agnostik. Seret men bir gepleýän welin her kime ylham gelýär, srazu goşulasy gelýär. Ýöne sabyr edip diňleseň bir söz aýtjak. Sen sen şu ýoly saýlamak saňa saňa gerek. Sen ejiz. Seniň şu wagt bedeniň etden biram süňkden gandan ybarat. To ýest ertirki gün çüýremäge meýilli bedeniň bar eliňde. Sen ejiz wsýotaki. Bir gün bir kesel bilen ýatyp bilersiň, bir gün başga bir sebäp bilen. Ýöne iň soňunda ýatýar şu beden. Seni ýataga düşürýär we sen ölýäň. To ýest saňa gerek Ýalbarmak, saňa gerek alada etmek, saňa gerek ol, Alla gerek däl, düşünýäňmi? Sen sen oňa mätäç, Alla saňa mätäç däl, seniň namazyňa-da mätäç däl, seniň ybadatyňa-da. Saňa saňa şuny diýýär, Eý gulum diýýär, sen dogry ýoldan ýöreseň-ä, men seni jennetime alaryn, iman etseň, laýyk ybadat etseň, men seni ýanyma alaryn, Men toba, toba ýalňyş etseň toba et diýýär, tobalary bagyşlaýan men diýýär, merhemetli men diýýär. Saňa gerek ol. Aý men paşyrdan bolup, zat eden bolup gabra girip gitmegiň bir manysy ýok ýany men paş-paş edip gabra girip gitmegiň manysy ýok ýany. O taýda krutoýlygam ýok o taýda nemede ýok ki gabra-da girýäs ýany olam 100% men saňa aýdaýyn 100% gabra hemmämiz girýäs ir ýa giç düşünýäňmi to ýest ölýäs küllü nefsin zaikatul mewt diýşi şol hemme nefs nefsler ölümi datjakdyr diýýär tak şto sen ony alada et eý ölemden soň näme bolýan diýdi. Sen alada et, pikirlen Nanimjik. Eger şu ölüm gapysyny ýapyp ber maňa-da, menem seň bilen bilelikde keýpem etjek, başga zatlaram etjek. Keýp edip şady-horramlygam etjek. Hawa. Ony o Hawwa aýdamyza. Almany iýmedik bolsa bolar-da. Ony ýap. Almany iýäpdir-da. Ölüm gapysyny ýapyp bolmaýan bolsa, onda gaýrat edeliň. Şoňa görä aýagymyzy deň alypjyk, ölüme barýanymyzy bilip ýaşalyň. Esasy zat şol. Wsýo-taki her geçen minut, her geçen sagat biziň ömrümizden azalyp barýar. Allajan uzak ömür, ýaş bersin, özem ybadat bilen Allaha ynanyp, uýup, gorkup, hawa, toba edip ýaşaýan gullardan etsin Allajan, esasy zat şol. Onuň Allaň barlygyny-da ýaňy subut edip bolanok diýdiň-dä, o taýda-da sözümi böldüň welin Allaň barlygyny subut edip bolýar, akyl bilen subut edip bolýar. Ýok, edip Gözüň bolanok. bilen däl. Akyl bilen edip bolýar. Akyl bilen edip bolýar. Ýaz Google-a, dünýäň ömri näçe, şu wagtky ömri näçe ýyl diýip sora, saňa 5 milliard ýyl diýip berýär. Hawa. 5 milliard ýyl diýip berýär. 5 milliard ýyllap ol duran güneş nädip bu taýda neme berýär? Ýagny bar 5 milliard ýyla aýyr sen. 2025-de gezip görenimiz anyga dogry dälmi? 3075-de däl-ä şu wagt ýa 1600-de däl. 2025 ýyl diýmek 2025 ýyl bäri adamzat şu datany ýöredip gelip otyr. 2025 bir toşna dogry dälmi? Indi şu 2025 ýyl ýanyp duran güneş näme dünýä bilen şertnama baglaşdylarmy olar? Ikisi näme dostmy ýa klasdaşmy, kursdaşmy dünýä bilen güneş? Näme güneş bolmasa dünýä-de ýok. Aý onda-da şu Beýleki hadys galaktikalar. onda-da şu hadys kitaplaryň köpüsinde Muhammet Hadys aý madysy aý geç şo men saňa logika berip otyryn. Logika berip otyryn. Logika sorag berýän. Menem Ikisi umuman bir ikisi nememi arasynda gördüňmi dünýä bilen günüň gepleşýändigini eý gün bir aňyrrakdan aýlansana ýakdyňow sapsym zat diýýämi näme edýär şular Sen bir biri bilen. günüň hakyky günlügini nirden bilýäň belki ýasama gündür. Belki Ýok, güni ýasandyr. ylym, ylym, ylyma ynanýan bolsaň, ylym subut edip berip otyr-a. Ylym Ýer öz okunyň daşynda aýlanýar, Gün, Gün hemme zat hereket edip dur. Bular, bular subutnama dälmi indi saňa? Näme ikisi dostmy olar? Agyzlary ýok, dili ýok, gulagy ýok. Adamlar aýdýar. Habarlaşýarlar-a. Diňle agam, adamlar aýdýar. Jaňlaşýarlarmy ýa? Diňle agam, diňle agam indi men diňledim-ä seni. Namaz okamak Kuranda bar diýýärler ome. Kuranda salat getirmek bar. Salat getirmekde ony gowy edip okaňda edeňde iki wagtynda namaz okamak şunuň ýalak netije çykaryp bolýar. Şonuň üçinem Iranda üç wagtynda namaz okaýar sebäbi parsa ynanýarda araplaň ýalanyna. Onsoňam namaz okamak, zekat bermek, ýa gurbanlyk kesmek, sünnet etmek Kuran kitap dünýä inmänkä Ibrahim döwründen bäri gelýär-ä ol. Onsoň Ibrahim döwründe-de namaz okaýan ekenler. Olar nirden görüp okaýan ekenler? Muhammet pygamber soňra gelýär-ä. Agnostik, men Allanyň barlygyny subut etmek üçin bir zat diýýän, sen Sen aýdyp oturan zadyňa ýok, Eýrany mysal berýäň, enäni mysal berýäň, men saňa aýdyp oturan zadyňa otwet berdim agam, ylym tarapdan zat getirip bolar dedim. Ýo, men saňa ýokardan seretdirýän, ýokardan. Şu dünýä bilen güneş birek-birek bilen nädip Güneş bolmasa dünýä bolanok. Dogrumy? Gün bolmasa dünýäde ýaşaýyş bolanok. Ylym diýýär, ylyma ynanýan bolsaň, ylyma düşünýän bolsaň. Güneş bolmasa bolanok. Nädip ikisiniň arasyndaky syw ýaly kim gurdy, kim gurdy şony? Bir Alyşir güýç gurdy, Mätjanow. şeýlemi? Kurany okap gir başda Alyşir Mätjanow. Bolýamy? Soňra sögün başla. Özüňem sögünmäň ulla gaýrat et. Heý, aşakylary okamaýda bolýa Agnostik sen sögüşmäň sen bilýäňä. oglanlar. Uwaženiýe. Ibrahim pygamberden bäri okalýar diýip Kuranda-da Bak Adamlar Kuranda-da dini meselede pygamberimize gaýrat ediň, ylalaşmasaňyzam sögmäň. Bolýar Nuraga sögümzok. Neme edip bilme. Ýok, aşakdan ýazýanlara diýýänlaý. Kuranda-da ýazylan zat Ybrahymyň maňa ybadat etdigi gibi et diýlip ýazylan sen gowja oka otaýyny. Bolýar dostum, men men seni men seni bara, men seni zor bilen ynandyrybam bilmeýän, zor bilen etmeýänem. Men seniň prosto saňa nähili azabyň garaşýandygyny bilemsoň, seni şo azapdan halas etjek bolýan. Oň üçin men seni bilen uruşmaýan. Sen sen şuny diýseň-de, Nuranna gaýrat et maňa şu geljek azapdan meň paýymy aljak bolma, maňa şu azap gerek. Men azap çekesim gelýär. Otda ýanasym gelýär diýseň, men seň bilen urşup, urşup ýakalaşyp etjek zadym ýok. Ol seň saýlan ýoluň bolýar dost. Menem saňa şuny aýdyp bilýän agam, kitik geldiňmi diýip bilýän. Baryp geldiňmi? Azaby görüp gaýtdyňmy diýip bilýän. Bolýar, öleňden soň görersiň diýerin-dä menem saňa. Öleňden soň. Aşakda, ine, aşakda Istanbulam ýazdy. Ilki durmuş Allajan ýöne uzak ýaşatsyn, Hudaý bar diýip ynanypdyrlar Ýalňyş diýip. düşünme-de, birden doga ýerine geçäýmesin-ow. Allajan uzak ýaş bersin, oňa toba etmek nesip etsin ýöne. Diýjegim şol. Ýaly kimiňki dogry, kimiňki ýalňyş bolsa haýyrlysy bolsun diýýärin. Edýän işiňizde sag-aman. Ýok bolýa başga sorag, başga sorag. Mysal üçin agaç. Agaç meň garnymy nirden bilýäraý, meň aşgazanymy nirden bilýäraý? Süýjüje alma ýasap berýä. Üzüm, üzüm, gawun, garpyz. Olar nirden bilýäraý meň aşgazanymyň nämäni gowuryp gowurmaýanyny? Hä? Alma, ine iň göze görünýän zat alma, ysy priýatno, reňki priýatno. Tagamy priýatno. Witamin bar. O nirden bilýär-aý? Almaňam beýni barmy, agajyňam beýnisi barmy? Oň oň bilen meň aşgazanymyň arasyndaky gatnaşygy kim gurduka indi? Onam-a biri eden bolmaly. Sygyr. Süýdi bar, priýatno. Sygyr nirden bilýär meň nämäni halajagymy? Eti eti maňa priýatno. Näme üçin doňuzyňky priýatny dälde sygyryňky priýatny bulary aýdypdyr. Hany etýämikaň edeňokmykaň diýip bir bizi biri bizi barlajak synajak bolýan bolaýmasyn o? Doňuzyňky priýatny däl diýip. E? Doňuzyňky priýatnymy? Ylyma diýenok, ylyma ylyma şu doňuzyň etini iýiberseň Näme bolýar diýýär, genetikalaňda soňa baka diýýär, aýallaşma gormonlaň üýtgär diýýärmi? Sen gowy bilmeli ha neme. Ýok, Amerikada diýenoklar. O indi öň birazajyk gaty pulsuzlar iýýär doňuzyň etini. Onda hristianlar, onda hristianlaryň hemmesi beçebaz bolmaly. Hawa iň arzan et şol hawa iň arzan et şu taýdada Ýewropada-da. Eý onda hristianlaryň hemmesi Pul, pully adamlar o taýlarda-da doňuzyň etini iýenok, sebäbi o bilim taraplaýyn açyklandy zyýanly maddalar bardygy. Bärde hemmesi doňuzyň etini iýýär. Din temasy bolubam bir giden adam nämä geçäýipdir. Gaýrat ediň sylag hormaş hormatyňyzy ýitirmänjik gürleşiň oglanlar. Etseňiz sögüşseňiz çykaran bara göni. Eý bolýa-la ýagam dinli mesele gerek däl ýöne daň bilen ýene bir sagatdan işe gitmeli. Geldi aga gerek däl. Ýok olar nemelaý dostum bi gowy zat bi diskussiýa. Ýagny adamlarda pikir oýanýar näme erbet zat. Men aýdýan aga men ýaman zat diýemok. Diňe musulmanmy diýen kuran kitabyňyzy okaň diýen boldy. Men hiç kimiň dinine Ene sögüp birje agnostik eşitýäňmi agnostik. Alo. Aýdyber aýdyber. Eşitýäňmi meni Alla ýok şon saňa subut etmeli dogry dämi? Allaň barlygyny subut etmeli hawa. Akyl bilen. Barlygyny subut etmeli saňa dogry dämi? Şol sen göze görnenok diýýäň şol karoçi ýok diýýäň da sen bilýäňmi? Aýdan zatlaryňy gowy çekip diňlän bolsaň otwet ber. Seret eşitýäňmi? Seret dem alýaň ine howa göze görünýämi? Dem alýaň ýöne sen. Sen ýatanda-da dem alyp ýatýaň, dogry dälmi? Eşitýäň? Ruh bar, ruh, ruh. Bilim subut Ha, etdi onda ruhuň o barlygyny. nähili howa howany howa-da onda ýokmyka, nämeka onda? Men Ruham saňa ýok bir zat bolaýmasyn. aýdaýyn-da, fizikadan Adamyň bar. ruhy çykýar diýýär, ol ýok bolaýmasyn. Fizikadan iki sany sözlem öwrenip, Seret, soňam bar-a Allatagalaň sen Zadyna ynanmasaňda seret gudratyna ine Hindistandan bir ýerden ana Kurany depdiler basyladylar göni on günden soň bir aýdan soň şolar nähili bolýar bilýäňmi sen Eger şo zat ýok bolsa şon ýaly bir hadysa ýüze çykardy mana dişini Hindistanlymy şo biri dişi nähili boldy bilýäňmi şony. Maňa fizikadan iki sany sözlem öwrenip, ýa biologiýadan bir sany sözlem öwrenip gelme. Öwrenip geljek do konsa fizikany, Men himiýany, do konsa anatomiýany otyryn ne şu wagt seň bilen do konsa gürleşip otyryn a men seň bilen. Men do konsa aýdyp otyryn saňa subutnamasy bilen bir zat aýdyp otyryn dogry däl. Temperamente düşüriň birazjyk Sakin sakin gürleşiň nemesi ýok bu ýani sen argumentiňi getir o getirsin O kister kister o ot adam ynansa ynanar döremegine kister ot ynanmasa adam döremegine ýörite öz sebäp bara. Gurhanda bir aýat bar ýörite Seret. pygamberimize-de gelen şol beýdip ýakaňy ýyrtyp olaryň imana geljegine neme etme diýýär Allah islesedi olaryň hemmesini imana-da getirerdi diýýär sen Ýo men etmeli işiňi seret et şu diýýär wagt sizem şon ýaly boluň şu wagt adamlar işgär ýaly. Prosto men şu gürrüňime girdim men seniň ýöne Alla bir ýokarda görüp durandyrow kyýamaty ýakyndyr so o dünýänem bir azjyk ýatla munýa munça adamyň bara sen häzir Allajan özüne musulman diýena seň gepiňe gidip ýa imandan çykjak aladasy ýok Ýo, Türkmen bolsa seret türkmen häzir dilini, sen türkmen bar-a şun alfabetini ýaly bir ýaňy bilmeseň. başlajak bolýanlar bar ine, Men namaza men şu zada wagt indi şul efirlerden aýlanyp ýörenler bar meselem, ýaňy başlajak bolýanlaň sen aklyny çalyşýaň-da bilýäňmi aklyny men men üýtgetýäň. men bir zat men bir Umuman zada gara Salim men bu efir men bir bilen zada-da akly çalşyljak men adam men hiç men bir zada okamasyn 100 prosent garanti berýän. Hawa, Siz sähel dogaňyzdan zat siz bilmeýän. dogaňyzdan siz Birisi dogaňyzdan zat eneňiz ýazypdyr, aňyz bar size. howany ölçäp Siz bolýar, musulman ruhy ölçäp diýmedik bolsa bolýamy diýýär. guluňyza azan çekmedik bolsa 12 ýaşaýançaňyz garaşan bolsa hemme dini kitaby Injili, Tewraty, Kurany okan bolsaňyz şondan soňra siz 99 prosent siz musulman dini saýlamaýaňyz. Sen daže şu wagt bar 25 ýaşyňdadyrsyň most otuzdyr ýa ýigrimdirda sen şu wadam musulman diýip akyl satyp gepleýäňa sen kuranyň bara birinji sahypasynam açyp görmedik adam sen ondan mundan iki sany wideo görüp ýa ondan mundan fizikadan iki sany tema Eger-de çekip bara Allah maňa şaýat mysal bolsun eger getirjek men bir bolma gaýrat sahypasyny ediň. açmadyk bolsam indi sen näme bärde bir sahypasyny açyp ýa sen polny sahypany ýatladym men okadym diýjek bolýaň. Sen meň içime girip göreňak sen bileňoga men dogry dämi? Sen oka sen okap okamadygyňy seň gürleýşiň bildirip dur. Ýüz prosende men dokazat edýän seň okap okamadygyňy. Bolýa dostum ynanmasaň janyň sag Seret how sen özüň Alla ynanaňak dogry O däl sen zatlar biziň nemämize dällaý dostum biz bilýänjämizi aýdarys dilimiziň döndüginden ylmymyzyň aklymyzyň ýetdiginden sen sen serowna öz bileniňi edersiňlaý ol ýöne Men bir zady bilýän-dä, hemme kişä berilýän mysal şo. Şu 52 ateist bolaý-da, şu samolýotda barýarkaň bir motory otkaz edip aşaklykdan gidiberer bolup şeýle bir imana gelersiň men saňa aýdaýyn. Waý, kelimäni çöwürip bütin aýat-töwirleri okap başlarsyň şo wagt. Men saňa aýdaýyn. Prosto entek o ýagdaýa düşen dälsiň-de şolar ýaly ýagdaýa. Men ene menem düşüp göremok, ýöne men düşmäkäm akyllandym prosto. Ýagny bilýän ki bu edilýän ýurt dünýede bolýan zatlar hasapsyz. Ýöne gabra girip ýatmak üçin däl. Şunça edilýän nygmatlar, şu zatlaryň hemmesi hasaply bolany üçin. Prosto onda şeýle bir nähili bolardy bilýäňmi dünýä? Şu yslam dini bolmadyk bolsa-da adamlar şeýle nebisjeň bolardy. Aý dünýeden ybarat dämi hemme zat? Hawa. Ahyret o dünýede ýok dämi? Musulmanlar ahyreti saýladylar. Dünýe seňki bolsun, ahyret biziňki bolsun diýdi köpüsi. Şoň üçinem kanagat edip, ybadatlar bilen nemegi ýaşaýşyp ýörler. Häzir şo zat bolmasa, şo düşünje bolmasa bar-a men saňa aýdaýyn, şu dünýe ýaşaýyş bolmaýar-da. Biz bir-birimizi bar-a öldürip, Kanun, konstitusiýada bolmaýardy. Köp adamlar Kurhandaky aýal-gyzlaryň hukuklary zatlaryny ynha Ýewropa, Amerika adam hukuklary diýip aldylar-ow özlerine. Sen bileňok o zatlary. Kurhandan aldylar köp zatlaryny şo taýdan aldylar. Şo taýda-da aýalyň nikalaşmak, boşamak, goýbermek baradaky maddalaram bar-a okan bolsaň. Okadyň, okadym diýýäň-ä sen. Aýdýar, Şo aýdýar. maddalar, şo konstu adam hukuklaryndaky maddalar Kurhanda-da bar, men saňa aýdaýyn. Kurhandan aldylar köp ýerlerini. Tak şto, e, dünýede bir azajygam ýaşaýyş bar bolsa, yslam dini bar bolany üçindir, men saňa aýdaýyn. Anha göreňokmy ýewi nädip ýörýär. Kurany üýtgetmediklerine garantiýa berip bilýäňmi agam? Kurany Kerim döränden 200 ýyl soňra Emewileriň Garantiýa eline berip geçen bilýän. ýo Emew Garantiýa Emewileriň berip bilýän ýo aşagyna em golumam ýo çekýän diňle agam. Kurandan. Ýo Arap Arabystany Emewiler ýöredýär 200 ýyldan soňra. Soňra-da Hmm. Alewiler Hüseýiniň ogluna Hezreti Alyň ogly tohumyna Hüseýiniň ogly agtygyna zadyna agtygyna zadyna Kurhan Alewiler Kurhan diýilýär bilýäňmi? Kurhan haýsy Emewi halypa Emewiler döwründe ýo Emew kitaplaşdyryldy? Sen maňa Emew şoň jogabyny ber. Emewiler Hüseýini näme etdiler? Kerbelada. Emewileri goş, goý sen. Halyfat Şolar döwründe üç şol kitap şolar edildi. ýo Haýsy şolar üç halypa şolar üýtgetmeklik döwründe? garantiýa berip bilýäňmi? Men saňa aýdaýyn, Hazreti Osman döwründe kitaplaşdyryldy Hawa. Gurhan. Hawa. Hazreti Osman halyfat. Seň Emewileň Hazreti Osmandan Hoş habaryň efiri maý bu. Ýok, ýok. Hazreti Osmandan näçe ýyl soň zatlar-a Emewiler Men diýýäň men o. men şony aýdýan-da, soň menem şony aýdyp durun-da, näçe ýyl soňra Hazreti Emewiler höküm Osmanyň edende. döwründe kitap edilen bolsa, ondan soň hafyzlar ony ýatda sakladylar. Dört Ýatdaky sany, zady dört sany sen ha üýtgedibilmersiň ony a. ony şon şondan soňra dört sany hafyz çykypdyr agam şonça ýylyň içinde. Dört sany hafyzyňam iki sany ateist bolýar, oňam birini gorkuzyp täzeden musulman edýärler, birem ölýänçä-de ateist bolup galýar. Aýdagyň öýjüň mundan on bäş asyrdaky zadyň hemme Adyny Bolmaz. familiýasynam aýdyp görmesene. Dört sany habyň. Agnostik nirden alýaňaý bular ýaly Aý menem skazkalary? haýran. Kitap kitap. Ertekiler bir Onnoňam ýerden saňa tapýar. Allah Tagalla ýok diýýäň-de agnostik seret. Näme diýýär? Näme näme düşünmedim. Sen Nury Allah ýok seret diýýäň-de. Sary diýip biri bar günde efir Men açýar şo e, haramzada bara günde ýyrtýar şoňa hiç zat bolanok. Bolar bolar. Allah görkezer Ýok ona-da. bolar oňa hiç oňa hiç şübhe ýokdur oňa bolar hiç alada etme onda. Ol özüni her kim özüne berýändir jogabyny. Sen näme üçin mekdepde mekdebi 9 ýyl 10 ýyl okaýaň da iň soňunda egzamin tabşyrýaň. Hä? Egzamin tabşyrýaň. Bolýa egzamin egzamin Bu dünýede şondan sen synag synag dünýedir bulaý. Ine sen ýaman gowy ýerden geldiň. Ad adam adam ata adam ata adam ata melekleň ýanyna baranda şeýtan bilen ikisi Ýanyna baranda, Näme üçin Allatagala egzamene Nury şu jogap bermän Adam agnostigi ata berýär? düşürseň wara galan hemmesi düşünişip gidýär özü. Bolýa bolýa agnostik bir zat diýjek. Menem seň düşünjäňdedim seret. Köp kitap okaýansyň, köp fiziksiň zatsyň bilýän, köp hemme zat okaýansyň ýöne seret. Şeýle pikir edýänsiň sen şumat. Karoçi dini yslam dini adamlary gorkuzmak üçin çykardylar diýýäňmi näme diýýäň şon ýaly diýýäňmi. Şoparym bolup gidýän. Araplaň özünden düzen zady ol. Ine şu döwür öňki şu döwürde polisiýalar zatlar bar diýýäňdä dogry dämi adamlary gorkuzýar bir ýere jemlemeli dinem şoň üçin çykardylar diýip düşünýäň dogry dämi halky gorkuzyp üýşürmeli diýip dogrymy. Ýa-da goýun ýaly saýdyp saklamak üçin. Şo goýun ýaly saklamak üçin da näme üçin musulman ýurtlaryň haýsy ösen? Hawa, indi diňle menem edil Maňa şol Dubaý sen ýaly Arabystan düşünjäm nirede? bardy. Diňle. Sen ýaly düşünjäm bardy. Türkmen türk okadym özüm. Din barada hem din barada-da köp bilgim bar. Onda Kitap köp kän bilýändirsiň okaýan sen. bilýäňmi? Ýöne bir zat Ýa başyma bilýändir. görüp gördi. Bir zat başyma bir iş düşüp gördi. Seret Allah Ýa bilýän tagalaýy. bilýän. Diňläý-de seret Allah tagalaýy küfür et. Allah tagalaýy Dostlar, küfür bir, edip birje gördüm. söz. Bara bagyşlasyn Allajan günäm geçsin kü- küfür etdim, sögdüm. Barmy diýdim, gudratyňy görkez, gudrat göresim gelýär diýdim, bilýäňmi? Edi senden gaty kän köp kitap okaýan, bir jaý kitabym bar, bilýäňmi? Ýöne gudratyny gördüm men gözüm bilen. Bilýäňmi? Şo küfür edip Näme oturdym. boldy agam Bir bize zada öwrüldiňmi Sabahdan dogry? agşama gaça gudrat da ol, ha? Näme boldy Bir bize de zada aýtsa-da öwrüldiňmi? gyzykly boldy. Ýo, indi hemme Agnostik. zat aýdylanok. Da ýöne gudratyny gördüm bilýäň. Bir Bir gyz munça doganym erbet ýaranokdy bilýäňmi? Ölümiň bärsinde-de düşünýäňmi? Agnostik. Onuň bir üýtgeşik gudratyny gördüm-de, senden diýýän şeýle, seň düşünjäňdedim diýip düşündirýän sen, seň düşünjäňde din adamlary gorkuzmak üçin, bir ýere toplamak üçin çykarylan Bilýäňmi aslynda diňe Hudaý bar. Ýa dostum gudrat gudrat Din hem ýok her diýýärdim. hilelik bolýada bilýäňmi nähili gudratyny gördüň. 77 70. Aý Birje ýok mul. indi aýdylanok ýöne prosta şuňa aýdýandaý men şuň bilen bilgimiz birrakmyka Evet, diýýän düşündim, köp düşündim kitap dostum. okaýana meňzeýär şol. Bir munçuk Evet, Şu duraýda. köp kitap 77 okaýana 70. meňzeýär. Näme üçin dünýä geldiň sen näme pikir etýäň bu barada hany dünýä gelmegiň bir maksady bardyr-a. Ýok bul Muny ara Aýal ikna dogan edip birje Duraý bilmeýäňiz. jogap birje Muny ikna beräýsin. bir zat görmese ikna edip bilmeýäňiz muny Ýok, düşünjek Hakyky bir zat men men oňa ylalaşýan bir başyna bir gelmese buny buny sen. Agnostik näme Muny üçin ikna dünýä edip geldiň? bolanok Näme ko üçin bular. dogduň? Ýa Eý näme dawaý üçin eý sag boluň. ýetim bolduň? Bolýa bolýa. Dostlar birje Seret mul. karoçi agnostigiň başyna bir zat gelen bilýäňmi? Şul şul oglana şeýle Ýa düşündireýin bu hiç başyna zadam bir ullakan gelenok, iş onýan gelen zat gürlemän. başyna bir iş gelen i şondan soňam şu zat Allatagala ýok diýýär. Belki dinine özüni berendir bir zat bolandyr karoçi şuňa bir iş gelendir däne şu dini taşlan oglan şul oglan. Men özüm şeýdip aýdyp berýän şuňa. Bolup Men biler hawa. wagtynda 5 ýyllap metjitde bar azan gygyrdym. Do Mana konca-da okaýasym görýäňizmi? sypdyrmany. Görýäňizmi? Hemme Bolýa aýat näme dogalaram üçin bar-a. näme Lüboý üçin aýat Ýok, dünýä men geldiň Kerimden, sen şu lüboý wagt diňle birje agnostiksyň birje a minut näme diňle. üçin bu Kurany dünýä Kerimden geldiň? bar, Kurany Kerimden. Lüboý aýatda başgalaryň iki günde okap ýat tutjak zadyny men iki sapar okamda ýat tutýardym. Agnostik, Men seret bi bi bir dostum bir meme men efire bu goşulýan derejede adam däl tema Allah boldy bilen geldim hä. Karoçi seň bilen hemme zady deň derejede paýlaşyp gördüm men seň düşünjäňem gowy bilýän aňňam gowy bilýän bilýäňmi o Bolýa okuw bilim 77 duraý barada jogap beräýsin. Aý sen a gyz düşünmeýäňa hiç zada düşüneňok arow Sen wapşe düşüneňok. Men agnostik bilen gepleşip otyryn. Bir minut duraýyň. Ýo Sen saňa näme şuma üçin lýuboý zat dünýä sorag bolup geleniňi häzir pikir etýäň? Näme sebäpden? Ýöne ýerden bar bolduňmy? Ýa bolýa men ine Whatsaplaşaýtdana şuň agnostik bilen. Aýt bak. Aýt aýt näme sorag? Agnostik. Näme üçin barsyň Biz sen? ýaly Näme üçin adamlara iki doguldyň? Näme janawara üçin bu diýilýär. dünýä geldiň? Näme pikir etýäň bu barada? Dogup dursa ýaşap ýörse menem şo näme näme üçin gelenimi pikir etjek diňe kitap okaýan. Näme maksady bar şu dünýäň ýani? Näme Menem şo maksat näme menem üçin şo doguldyk? maksadyny Näme öwrenip üçin şo ölýäris? maksadyna ýetdim. Menem şo Öljek maksady bolsak näme üçin üçin geldik? men menem şony biljek bolup Agnostik. diňe kitap okaýan her kim diňleýän Bir hemme mut diniň kitaplaryny bir okaýan. mut Nura şoňa bir zat diýeýinle. Mhm. Nura. Aýdyň. Sen aýtdyň ya Allah göze görnenok diýdiň-a bilýäň Allah näme üçin göze görnenok bilýäň Allah göze görünse gullary ynanmaýar Allah baryna hiç haçan ýadyňdan çykarma Men saňa Allah bir bir men, men saňa gudratdyr. bir zat aýdaýynmy Kuranyň anygyna ýeten ahun agalaňyz bar-a Bilýän hemme Kurhan zat Murhan diýip men şu aýdyp Kurhana oturan bilýäň men Allaha men men bileňok şu aýdyp oturan men şu Allaha aýdyp oturan bileňok saňa zatlaryň göz hemmesini beren nefes beren aýak beren gan beren kalyp beren bagyr beren Allah bolýa da Men men şu aýdyp men şu aýdyp Eý oturan sen zatlaryň imanyňdan Aýo, gorkma ona sen kakasy imanyňdan beren diýýän muňa. adamlaryňyzyň hemmesi bilýär. Ýöne siz üstüňizden pul gazanmak üçin prikol Imanyňdan tutýarlar. gork o sen o Prikol tutup imanyňdan size gork o aýdanoklar sen siziň bara üstüňizden pul gazanýarlar. Saňa Size kesel doga berip berjegem, doga şypa aýyranyň berjegem, siz okap berip baýatjagam, bagtyňyzy garyp açaýyn diýip. etjegem, Siziň gerek bolsa ahunlaryňyz Allah siziň bara üstüňizden seni prikol bir tutup mutda oýnaýar. dize çökdürýär, Şoň üçin bir özüňiz minutda Kurany dize okaň. çökdürýär, aglatýar seni, gan ýutdurýar Allah. Şoň üçinem seň gözüňe görünmeýär, seň ýaly dalbaýokly üçinem Allah. Ýok, sögünmäň-eý, gaýrat ediň, söýer hormat Bolýar. Ýo boldy boldy Nura diňe şu Allah olam ýaşyny Allah çykaraý şular şu Nury, agnostigi goýaýdyňa. Nury, birje munt Nirede men şuňa aýdayyn. musulman eý, Bu Alyşir? adamlara Nirede? agnostik. Diniňizde barmy şuny Allah ýaly Tagalaň adamlar? emiri bilen bular iki janawarlar diýilýär. Bu Allaha dil jahan, ýetirip o otyr ol jahan. Allah ýok diýe göze görünmeýär diýe Oglanlar göze siz ýaman görünse hakyp Allah barda alýaňyz-ow, hiç kim bir bir munt. ynanmaýar-a. E Alyşer, agam, hemmäňiz bar-a bir muntjyk e oglanlar, bul aýraý oglan siz ýaman samsyklar gaýrat ediň. Hakyp Haýyş. alýaňyz-ow bul oglan 5 ýyl metjitde azan okap gezdim diýen oglan-ow şu wagt. Siz bu azda-kände bilimi bar bi dini temada zatda bir düşünmeýän, düşünişmeýän nokadyny tapjak bolmaly beýdip üstüne gitmeli Bolýar dälde. Nurana Dil üçin Nädip girdim bu men şu derejä tarabyna. geldi? Hemmesiniň sesini Agam ýapaý şu bir şu minutjyk. oturanlaryň hiç haýsy hiç zat bilenokla agam garaz geplemelmişin diýip ondan mundan eşden zadyny üç dört Allah sany gören tarapyn sen wideosyny doglanyňda iki sany ejeňe samsyk süýt molladan berýär seni eşden zadyny Allah aýdyp bilýäň berýärler agam. emjeginden süýt berýär sen dogulanda. Heý hudaý. Samsyk Nurana molla däl Allah ýapyp sana ejeňe sesini. süýt berýär emjeginden Allah barna nirden ynanmaýaň. Agam seret bu zatlar bara diňle Allah barna nirden ynanmaýaň sen şu. Alyşer agam bir munt Gowy agnostik etdi efir diňle. Agnostik men saňa aýdaýynmy seniň seniň meseläň nämede dur bilýäňmi sen osnownoý ýalňyşyň adamlara seredip dine baha berýäň. Din seret mollaň näme diýenini et edenini etme diýýäler-ä toýst adamlar ýalňyşyp biler adamlaň kemçiligi bolup biler ýöne dinde ýalňyşlyk ýok aýdylan sözlerde-de kelamda-da ýalňyşlyk ýok. Boldy Hiç boldy hili. agam aşakda biri Dogry balkanlarda aýdýaň dogry. wahabi kän diýen bolýada bilýäňmi wahabiň özi dört mezhepden biri Şony bilmeýän bolsaň-da, aşakdaky aýdýan Wahabam iň köp ýaýran wagty Osmanlylar imperiýasy şo dereje güýçli bolanda, fransuzlar biz şu musulmanlary nädip ýykaýly diýip, wahabileri hasam güýçlendirip öz içinden Gürlemejekler ymamlary aşak mollalar ýasap, düşäýiň-de täze geljekler bar Osmanlylar olar. imperiýasyny ýykmak üçin wahabiler döredilen zat. Iň güýçli döwri ösen döwri Osmanly imperiýasyny ýykmak üçin dörän wagty. Garaý Nury. Ine wahaby sözüň manysyny bil başda. Menem wahaby däl, agnostik. Bilmeýändir. Men ateistem däl. Nurana, Ateistem seret, däl aga. Nurana, şuny bilgisi bolan adamam bolsa hem şuňa şuma ylym berip bilmeýär, sebäbi ylymyň aňyrsyna geçen şol. Başyna bir iş gelip, Allany inkär edýär şu muň ýagdaýyna düşünýän bir. Hakyky. Bu konkretno Hakyky. kitap okaýan biri bolmasa muň bilen sözleşip bilmeýär. Hawa, Meselem, hawa. başyna erbet zat gelipdir, meselem, Lýuboý bir zat gelipdir-de gaty küt erbet zat gelipdir. Din barada köp bilgisi bar muň. Indi me ol indi diňe Din Hudaý barada-da bar, tagalaň elindäki filosofiýa zat barada-da bar munda, eee, Hemme zat dünýewi bar, hemme zat meselelerem bar. bar. Bu kellesini Muny zäherläpdir bu o. taýdaky Kän kän bu zatlar bu bar. taýdaky maýmynlaň. nemesi bilen gelip bir mähirli tarapyny ony muny bu gowy düşünýär dine, gaty gowy düşünýär. Öz öz özüni düzetmedi, başga adam düzedi bilenok muny how. Bir munçuk agnostik sen eee sen ne Gök ýüzüni ýaradan özüňe Allahdan nädip ynanyp bilmeýäň? goýaýyň jan dogan azajyk gürleşäýeliň. Seret adamda Iblisler şeýle bana bir zat file bolup sığynýar. Fil ýaratdym ýa, Ey, naprimer da. Alişer seret. Ýaňky gürleýän Alişer şeýle bir zat bolup bilýär seret. Dine meselem 30 ýyl çümen adam bilýär. Din on dinden başga zat bilenok. Diňe din hakynda kitaplar okaýar, bäş wagt namazyny Adamjan, как положено edýär. Hudaýym Seret el diňle. aýagy el Diňle. aýagymda jan Ali galmady, el aýagymda jan galmady. Düşündim Alişer meselem seret öz ejesini öz dogany bilen görýär sikişip otyrka. Beh diýýär men diýýär Allaha şunuň ýaly ynandym Nimeräk edip men aýdaýyň diýýär. o gönümel aýtmanda. Aý şeýle düşündirýän-de be Allaha men şular ýaly ynandym bilen diýýär baş başyma näçe şunuň ýalyk geldi zat geldi diýýär. Onuň bir birki aý geçýär bilen öz aýalyny başga bir erkek bilen görýär bilýäňmi? Munda karoçi şuňa meňzeşer zat bolup geçen bul oglanda şuňa meňzeş zat bolup geçen şondan soňam inkar edýär bul. Dogry dämi agnostik? Ýok, Synag, edil synag. o dereje däl-de, ýöne başga zatda bolan agam kän Düşündim okaýan men bilýän saňa adam. düşündim. Bar bir zat, bar, Saňa bar seret, bir. seň derejäňde men düşünýän saňa seret, şeýle seň Salowmaleýkim derejäňde düşünip oglanlar. aýdyp berýän. Hawa. Meselem, men şulara bar-a, şeý şeý diýsem seň düşün sen düşündirip bilmeýärdiň. Men aslynda birine düşündiremde menden gaçýardylar. Ýöne men bir gudrat gördüm-de, sebäbi inkär etdim, menem bilýän. Bitiňe gahar edip Inkär etdim. ýorganyny Gudrat otlapdyr da onda. gördüm, gördüm gudraty gördüm-ä. Hopba dur diýdim, ýalan bu zatlar diýdim bilýäňmi? Din barada-da. Nura, Nura bir zat aýtsa, bir zat aýtsam bolýam şu taýda haýyş sizden. Men indi Türkiýede işledim 5 ýyl özüm Türkmenistanda da. Meniň aýtjak zadym Türkiýede bir sapar men aýlyk aldym. 1000 dollar aýlyk. 200 dollar üstüne goşup beripdir patronym. Şony berdi, maňa şony berdi Hudaýtala görüp dur men bara Türkmenistana gelip maşynda awariýa boldum. Maşynymy häzirem gaýda ýatyr. Bar Allah şeýdip adyn adamyny kastyny alýar. Seni öldürmeýär, saňa jebir çekdirýär, kesel berýär, awariýa etdirýär, aýagyňy döwýär. Bilsin şo meniň barlygymy diýýär. Ýadyňdan çykarma şony Aganostik. Men Alişer şoň üçin sen şu goşuldym diýýän bäri. zat Seň diýýän zatlaň bar-a häzir şu din hakynda saňa gürrüň edip başlasa bar-a E sen munça zat bilýäňmi diýýäň. A şul oglana Hawa. din barada bir zatlar gürle diýseň sen oturýaň häzir. Hawa, Ýeriňdenem ol turup ol-a bilmeýäň. saňa sen Azan sendenem gygyrdym kän diýýäň. zat aýdyp Sen berýär din bul hakynda oglan. din hakynda muňa zat öwredip bileňok how sen kit entäk Kuranyň baş Ýalňyş sahypasyny zat açyp görmän sen 77 muňa 70 ýalňyş aýdyp zatlar berýäň. aýtýar ol aýtýan zatlar ýalňyş Osman imperiýa dörän Kimiň? wahabistleriň. Osman Agnostik imperiýa men aýtýan zat men men ýalňyş aýtjak bol men aýtjak bolýan Men zadym size döre. seret ýaňy bir Wahab zat aýt wahabiçiligiň seret diýen size iň bir ösen zat aýtdym. wahabiçiligiň Ösen iň wagty ösen Osman Size imperiýasy iki sany däl, zat Seljuk aýtdym seret. imperiýasynda ösen wagty. E bir birden gürläň Diňle daryň size ýaňy atmaly. iki sany zat aýtdym diýen seret ejesi ýa aýal dogan ýa aýaly Şul oglanda şu üçüň bir zady bolup geçen, şuň başynda dine gaty özüni beren bilýäň, şul oglanyň daže namaz okap sikem turýan däldir, namaz okaýan wagty özünden sora. Tövbe Azan estagfurullah. gygyrýan wagtyň sikiň Bilgi turýardymy sen? Aý aýal maşgala bar gaýrat Ýo dine dine erbet özüňi görseň seret dine erbet özüňi görseň sikiňem turanok. Bilýäňmi size şu şeýle düşündirýän dine özüň görýäňa. Dogry Eý, E ýalňyş bolýa, gürleme bolýa ana, o eý, näme nätdiňiz aý diýýäňiz guýrup o, ýeriň eý. diýäýiň ýa uçgur diýiň bir ady bar o zadyň bir medeni ady bar a o. Bir Ýo saksy agnostik men bilen aralaşýaňmy sen? Adyna seret Agnostik men bilen aralaşýaňmy sen? Ýo. Agnostik. Seň aýdyp oturan zadyň dogry. Ýüregini berk ýygnap okan adamyň Indi seret, kelle ýok bir zat aýdaý aýtjak. ýok haýsy Bolýa men ýok başga diňe zat aýdaýsyn diýjek däl. Agnostik. Pygamberem bar. Ýok birje Agnostik. birje munt diňläň. Tapdylar Seret, seň pygamberem nemäňi. Kuranam Birje bar. munt diňläň. Ýok birje munt diňläň. Namaz Meseläni. okaýaňyza ýok namaz okaýaňyza gomy. Namaz okaňyzda haýsyňyzyň beýninde gyzla zatla ýene bir zatla beýniňizde geçenok. Hemmäňiz namaza başlaňyzda Şeýtan beýniňizde gyzla ýene bir zatda otly Meňkä zatla geçenok eý hudaý bar meňkä geçenok. Şu geçmeýän adam şu ýüregini berip okaýan adamyňkydan geçmeýär. Ýöne Meňkä geçenok. 95% Maňa imенно şola şo wada geçenok şo. Agam bilse sen ýok ýüreginde. Ýok, Eý wagyz Allah. nesihat, agnostik nä wagyz nesihat berýäňmi, näl oň Şanlar ýaly saňa bar-a konkret atak edipdir o agnostik men saňa aýdaýyn. Iblisler bar-a konkret Ýok, wagyz berenok. Müň adamy ýetiriň ýüzümi açyp durup, oddelno men wagyz nesihat geçip bereýin size. asyrda näme şeýdip o temaň seň adam düzýär. O temaň o Ey, ýaşy kiçi ýaşy aslynda uly. aslynda ey. duşmany kändimi? Dur. Şo döwrüň duşmany kändi gerek? Meň Kändi. agam, müň, 1300 Indi ýyllap, näme üçin diňle, şo 1300 döwrüň ýyllap diňle. meň şu aýdan zadym aýdylyp bilinip Gitmeyelim ýere belli. gerek bu tüfeňiň Agnostik. göz Atatürk degmesin. Men ölenden saňa soň lo logiçki sorag berjek sen şo taýdanam häzir hakykaty görýäň häzir seret. Pygamberimiziň döwründe. Duşmanlary kändi. Näme üçin şular ýalak ellerine şeýle bir güýçli material maskara etmek üçin häzir göz öňüne getiriň men häzir şular ýalak adalat diýip ýörüp özümem adalata ters gelýän bir zat etsem meni maskara etmek üçin duşmanlara kozur berýän gerek berýän. A näme üçin Muhammet pygamber bular ýaly kozur beripdir welin bir sany näme Imam Buharymy ýa Tirmizimi ýazypdyr da nem diňe şojagaç ýerde geçipdirlaý o zat muny galan ýerde görmändirslaý muňa nähili jogap bermeli onsoň Ýa şo döwür şo döwür şol şo şo döwür nädip şonuň duşmanlary şular ýaly zat edipdir diýip bir ýerde bir ýerlerde taryhçylar Şo ýazyp döwür hiç galmandyr kim şu günde aýdanok şony gelmändir. hiç kim. 21-nji Hiç kim asyrda aýdanok agnostik diýen şony. adam tapdy ony. Ýok, Agam ýok, ondan şol öňünçä bir bir ondan öňünçä nämemiş agam Imam aýdyldy. Buharyda geçýämiş. Diňe Ony şeýdip aýdanok gelýär şol. 21-nji asyrda Rim papasynyň hristianlaryň tapan zady ol. Ne E, siziň 20 pygamberiňiz 20 näme 20 etdi diýip. 20 Diýmek Senem ýalan, şoň e, agnostik ýalan şo 20 zat. sen 20 şoň senem şoň sözünden alýaň. O 20-nji Ýa asyrda şol bolýa oglanlar şoňa protest birje bolanok şo sorag sözlerine. beräýinle şuňala seret agnostik sen E, ýaňy näme diýýäňä üçin e, näme üçin siz sorag wagyz berýäňiz okadym men diýýäňä aýtdym diňläňiz metjitde diňläýdä bir munda Sen näme üçin metjitde maňa wagyz Bu okadym soraglary diýýäňä berýäňä dogrymy adam mazgisini oýnaýan näme soraglary berýäňä sebäpden sen dos bu ugruň adam bir Men adama üýtgedi sorag keýp beremok, men almaýada adama sen atlet seň berýän. aýtýan soraglaryňdan keýp Men al saňa menem gürläýin indi adama Nury sorag aga beremok, haýyş men senden. atlet berýän. Ýok diňe Atlet gitişip berýän. otyrsyň gitişip otyrsyň sowal ber öz özüňe men nädip ýaraldym meni fil ýaratdymy ýa maýmyn ýaratdymy ýa Allah ýaratdymy diýip özüňe sowal ber haýsy dine Efir, uýýan bolsaň. efir täzeden, e, agam sen bar öwrenip gelsene ýa-da meň bu başda aýdan zatlarymy täzeden diňläp gel bolýamy? Ýene Bu diňläp täzeden gel gaýtalap diýýär oturmaly bu. ýagdaýym ýok. Bolýa seret Bar agnostik Sen ýaňy çykyp dur-da diýýäňä näme işiň bar? Ýekeje sorag Aý beräýin ow oglanlar. Ýekeje sorag Ýekeje mün beräýin-de. seret ýaňy wagyz okadym diýýäňä metjitde dele näme sebäpden seň ugruň üýtgedi. Men wagyz okadym diýemok. Azan gygyrdym diýdim. A onda azan Ýatdan gygyrdym. bilýän diýdiň e sen Ýadyma e wagyz men saňa diýemok. ýekeje agnostik Kuranyň lýuboý sahypasyny Duraýda açsam ýatdan syýasat bilýän diýdiň duraý-ow ýalan jan agam sözlemesene. ýekeje mün duraý diňläýeli şuň pikirini-ow. Bir-birden gürläliň. Sen Aýdan aýdýaň. näme sebäpden üýt. Kurany gowy okaň. Onsoň näme karara gelýäňiz görüň. Meň kararyma Bolýa gelmeseňiz. sen seň pikiriň maňa gyzykly Kurany okarys biz. Men şo Kurany okansam şu karara geldim. Näme karara geldiň Şon haýsy dine geçdiň sen şony Ag okap. Ýa sebäbini adym aýtdym. soraýarlarlaý sogabyny bu mysal üçin ine şu sebäp boldy bu sebäp boldy diýip aýdyp biljek zadyň barmy? Näme mysal üçin? Ýa başy nädip başlady? Birden şu zatlara pikirlenmegiňe sebäp näme boldy? Ana Asly boldy ruşnoý musulman gowy däl işleýän agam. eken. Agam men dogrymy aýdaýynmy men çagalygymdan bäri diňe kitap okaýan. Özümem Türkmenistanda diňe Aşgabada olimpiada çykýadym. Postoýanny men diňe kitap okaýan. 12 ýaşymdan soň diňe dine geçip başladym. Diňe dini kitaplar okap. Ýaňy Ýa on ýedi, agnostik. 18, eý, gullukdan gelemden soň 20 ýaşdan soň uje hristianlaryňkyny Tewrat zady okap başladym. Soňa-da Diamond diňleýärdim. Diamond diňlämden soň beterem gyzyklanyp gitdim. Sebäbi Tewrat hem 50 sany kitaba bölünýär-de. Okaýaň. Oka, okadygyňyzça okaň. Kurany okaň. Onsoň mo, mollalaryň aýdýan zadyny diňläň. Hadys kitaplary okaň. E, siz mollalar size ol günä, bu günä diýer-ä. Şony hadyslardan getirip aýdýarlar. Biz Kuranyň özi aýdyp dur-a. Diňe Kuranyň özi ýetik musulman bolmak üçin. Hadys kitaplar soňraky adamlaryň ýazan zatlary. Köp zatlar bizi gorkuzmak üçin, etmek üçin. Hemmäňize men size Sen ýaman diňleme niýetim saňa ýok. agnostik Men diňle hemmäňize kejimiz. diňle meni. Ýok, Men ýaman Kuranda niýetim dogry ýok. zatlar Men size ýazylan aýdýan. ol Diňe hadys diňe olaň Kurany ýazan okaň diýen zatlaryna boldy. biz olaň Näme üçin ýazan Kuranda zatlaryna üns beremzok biz Ine, şo ine Kuranda geçen sorag. ýazylan zatlara Kuranda üns 23 berýäs. sany aýat bar. Şu 23 sany aýada hiç hili ýagdaýda jogap tapyp bilenoklar. O meň depderimde belligi dur ýöne şu wagt depder ýanymda ýok ýöne agşam giren ýene-de. Şonda eger-de gyzyk bolsa aýdaýyň. Şu 23 sany aýada Bolýa hiç bir seret ahun uly hiç bir ekrana seret bilenok. uly ekrana seret Lebap nomer türkde gezip ber oňa näme diýeň. Nur agaň diýdä hali. Näme diýip bilenok. Ýa agnostik dinden başym çykýar diýýän aýat bile hadysyň tapawudy näme şony aýdyp beräýdä. Aýat näme hadys näme? Aýat näme hadys näme? Hawa. Hadysä Muhammet pygamberiň aýdyp giden zatlaryny sünnet diýip hasaplaýarlar. Şoňa aýdýarlar. Hawa. Şoň ýazyp giden Onsoň? aýdyp giden zatlary diýip. Onsoň? Näme saňa aýdyp Aýat şo? näme? Sen Aýat hadys näme? sen şo hadysy bilaý başda. Ýa sen indi ýaňy. Aýatam sürelerden Buhar, getirildi. Buharyň Buharyň hadys kitabynyň 38-nji aýaty diýýäň-de, hadys kitapda aýat näme işleýär? Aýat, aýat diýýän şo 38-i okaň. Bagyşlan, ýalňyşanym üçin bagyşla welin. Safari Buharyň 38-ini okaň. Bolýamy? Başga hiç zat diýemok. Kurany okaň. Nebs sada boş gep gepläp oturamyzdan. 3-4 sagat günde 3-4 sagat. Safar Buharyň Öz, bärde boş gep. Sen boş gepläp otyrsyň bärde. Sen Allaň asmandan ýalan. Diňle meni. Seret ýekeje minut agnostik. Ýekeje zat aýtjak çykjak men oglanlar ýekeje zat aýdaýyn-da. Şu agnostik diýilýän arada Alişer Sagatow diýip galyboý bolup ýördi. Indem agnostik Ýa diýip o, o adamlaryň däl, o kellesini däl. üýtgetjek O däl, bolýardy. user, o däl, user, Muny o däl. Diňle, seret, agnostik bir zat aýtjakda, ine seň diýýän zatlaryňy bizem eşitdik, ýöne biziň-ä pikirimiz şonda-da üýtgemedi. Sen okan zatlaryňy bizem okadyk, bizem eşitdik, ýöne biziň-ä pikirimiz şoň üçin üýtgemedi ýany. Seňki üýtgäpdir ýöne. Diýmek onda seniň ynanjyňda bir kemçilik bar. Ýagny seniň ýalňyş kitaplar okapsyň, seniň diswitelno güýçli filozoflaram bar aklyňy üýtgedýän. Ýöne oňa iň soňunda men gidişik gördüm däl-aý şuny ýaly uzakly gije ýatmanam gidişik gördüm okuwçy döwrümde. Menem gyzyklanýan edil sen ýaly ateistler bilen gidişik gördüm-de, sanaşyk gördüm. Iň soňunda şuňa gelenini bilýän-de. Eý biz aslynda ýaşamzok diýdi-ow. Senem ýok, menem ýok diýdi-ow. Bu dünýede ýok. Biz diýdi, özümizçe haýal edýäs, ýaşaýasmykak diýdi-ow iň soňunda. Hä, bir şarpyk bererin ony diýdim, duýarsyň diýdim, ýaşaýanyň, ýaşamaýanyň diýdim menem. Näme diýip jogap bereýin? Men-men Ýagny diýen iň soňunda götleri soňuna dagy. gelýär. Men-men, To ýest men-men. özüni inkär etmek derejesine gelýärler. Onuň ol Ýok. akyldan, Men, logikadan men-men çykyp diýen, gidýär-dä. men-men, men-men diýen mollala Kurany ýatyk kada bar Alla boý aýatyny aýt diýseň, aýtyp berýän oglanla Diamondyň garşysyna çykanlarynda bar-a, Hiç haýsam gürläp bilmedi. Ýene Diamond Diamondyň kim aý Diamondyň kim? Diamond men men mollalar diýýäň a men men mollalar diýýäň ol hem sen men saňa bir zat aýdaýynmy sen öz öz ynanýan pygamberiň bile biziň pygamberimiz gelip sud edende seň pygamberim gürläbem bilmedi şoň ýanynda menem saňa bir zat aýdaýyn. Seň Diamondyň kim Diamondyň? Sen Diamond diňle. Kim ol Diamond? Sen Türkmi, arapmy, näme? Diamond hojasy öýtýärmiň? Türkmenmi? Türk. Ow, sen neme Ahmet Didady diňle. Istanbul Zakir Naýky diňle. Ateistleri dine salan, poplary, Rim papasyny hemmesini dine çagyran. Özüm Ahmet Didadyň taryhyny diňle. Rim Rim papaň kimdigini bilsene başda. Rim papaň öýünde näçe sany käşejik gyzlar bolupdyr. Haýsy bankada näçe milliard dollar puly bolupdyr şu zatlary oka gyzyklan bolýamy? Ondan soňra meň ýanyma gel. Sen men saňa diýip otyryn sen birini aýtdyňa men saňa men saňa ilki E maňa maňa bak onda meni sen Diamond diňe diýdiňa Diamond kim ol Goý kitapdan. Kim aý Diamond kim aý? Sen ýaz Diamond. Türkmi türkmenmi näme ol? Türkmenmi? Gürleýän Aýka sözüni bilemok. Diamond-da fata satýan bar Aýka Diamond. E, samsyk Diamond diýen men, Diamond diýenmi? Türk asly, Arnawut asylly türkden giden. Hiç bir molla Kurany şu durşuna suw içen ýaly ýatdan bilýän adamada şoň garşysyna çykyp oturyp bilenokla. Goýsana ho, goýsana ho. Zakir Naýk pramoý efirde goýýar, pylança million dollar goý diýýär, pylança ýaryşyp bolýar, mesele ýok diýýär. Ony sen Diamond o düýn öňňün çykan adam-a tanalanok alo. Gel sen şu wagt Pramoý efire girip sen o pramoý efire girip sen reklamada otyrsyň a Diamond-da bilemok näme etdi saňa. Nury adyňy üýtgedäý hoş habar diýip goý Nury. Hemme tanaýar. E, ine Nury. Eý tema geldi da nädeýin oglanlar. Nury Nury bilen ýaňky ýipşi diýipşi bilen normal edip düşünişip bolýa. E siz e oturan 5-6 sanaňa tupoý siz o. Hiç zat bileňok. Oýa sen diýip sen bir zady diňlemäni başaraňoga sen Aganosty biri bir zat aýdyp durka biri bir zat gürläp durka şo gürläp bolýança soňuna çenli diňlemäni başaraňok sen onsoň men dinden bilýän diýip gürleýäň sen nämäni bilýäň. Men diňläp mundan başga näme edeýin men. Näme sen biri gürläp durka sen diňlemäni başaraňok onsoň saňa näme düşündirjek saňa tigadun diýilýär başga hiç zadam diýilenok. E men mundan başga näme diňläýin men. Üç ýerden gepläp otyňyza. Haýsy biriňize soragyňyza otwet bereýin men? Aý ýokardan Syýahat gürläp otyrda bir zat agzyndan çykaryp saňa jogap jan ýaly jan berip Oňa otyr ony otwet sen berlende diňlemän inkär edip başaraňok ýöre. aýdyp bolýança Otwet diňlemeli berlende. ilki bir zady näme soňuny soňuny diňlemeli öňüni diňlemeli dä başyny soňuny diňlemeli soňunda näme jogap berýär şu diýip. Agnostik men saňa Ýakup diagnostika tez gerek goýdum däl seret. Diamond ýetip-ä. Agnostik saňa diagnostika goýdum. Diagnostikaňam şul. Sen adamlara seredip dini garyşdyrýaň, adamlara seredip hä din şeýle diýýäň, adamlara seredip baha berýäň dine. Onuň gaty ýalňyş. Ýöne adamlara seretme. Adama seredip Agam şu berýäň. oturanlar görýän-ä eger. Eý, nähili musulman ýa-no erkek ýaly aýdýan-a. Hiç hili Elhamdulillah musulman biz doglanymyzda gulagymyza azan okaldymy şu azan okalandan Allah bäri tagalla Aý şu musulman okalanda diýip ýalňyş okaşyldy size. Siziň Ýok, şu ol ýerde Agnostik, sen hiç zat aýdaňok, Ýurt diňe bara düzelse gelme, ýurda geläýmegin. Ö, agnostik, sen hiç zat aýdaňok, diňle ýekeje men bir zat düşündireýin. Ýurt, ýurda Agnostik. barýan men Kras, Krasnowoda barýan Olimpiýskide Bara, kollejin smadyny nirä gapdaly. bardyň şoňa bar agnostik, Goý diňle bilemde. ýekeje men. Sen bara, sen abişini hiç zat subutnama aýdaňok, pylan ýerini oka diýýäň, onuň bolýa. Aýt, Onuň aýtyp sesini berip çykarman otyryn diňläp dursan, men. aý bular samsyk men diňlänok diýýäň, onuň ony diýýäň, aý siziň mollalaryňyz o daýmandyň nä ýanynda ne hiç zat diýýäň. Öý sen bir özüň bir jikme-jik toçka bir zat gürrüň aýtda indi eý şu şuňa şuňňalak diýdi. Hawa. Bir orta getiren Daýmandan bir kim zat. men saňa aýdyp otyr. Pygamberimiz näçe asyr mundan ozal ýaşap giden şoň nemelerini hiç kim tak nemedi bilenok. Özem dünýä boýunça ýeke-täk iň güýçli adam hasap edilýär. Iň uwažitelnyý. Hemme zatlar sen şony hiç zat edip otyryň. O Daýmand kim o göti bokly. Düşünýäň gürleýän zadyň agnostik bir özüň kelläň bir biraz şu bir pikirlenip gör. Sen nireden pygamberimiz näçe ýyl mundan ozal şu wagta çenli şoň nemesini hiç zat edibilenoklar. Ýöne gel geliň Diamond diňle Diamond diňle Diamond ana açda gör şu wagt mollalaryňyz diňlänok men. Näme gürleýäň sen özüň düşünýäňmi şoňa? E tupoý, men iň soňunda aýtdym saňa. Men niýe mollalaryňyza otwet berip bilmedi Ýo, diýdim. diagnostik Mal, men seň sen beren soraglaryňa-da men Eý, otwet edemmedim. samsyk! Seret ýekeje men üns bilen diňle meň sözümi. Pygamberimiziň sözlerini şu wagt çenli Kurany hiç kim otritsat edip bilmedi. Ýalňyşlyk tapyp bilmedi. Pygamberimiziň nemelerini hiç kim neme edip bilmedi. O sen geldiňde alty ýaş näme diýdiň? Ony ilkä başynda ýalňyşdyň. Osman imperine wahabistler. Wahabistler Osman imperine gaty köp bolmadyk. Ol Seljuk imperiýany ýykanlar wahabistler. Onyňam ýalňyş. O nirini diňleýäň kim diňle Diamond diňläber sen prosto. Osman imperiýasyny Taryh gowurtdy okumada diňe Diamond diňle. Wah. Ikinjilik bilenem. Osman imperiýasy döwründe iki sany zat köpelýär. Biri wahabiler köpelýär, birem oglanjyklar köpelýär. Oglanjyklaram Osman, ýeniçeri men bolýar. saňa bir zat aýdaýynmy? Eý, Osman Osman döwründe men ýekeje zat düşündireýin-eý. Oglanjykda-da ýeniçeri Eý, bolýar. Osman imperiýada içaly köpelýär, o ota wahabistlerde, ýagny içalylar o ýykylyş. Mazmuny kän ol. Wahabist diýip, o sen kim diňleýäň o köne çagalaň gürrüňini etmesene, wahabist diýip o. Ýok bolýa taryh Wahabist döwri ýazylgy o dur-la ýok Seljuk taryh üýtgänok Seljuk taryh dur. Seljuk imperiýasynda köpelýär olar. Seljuk imperiýany şolar ýykýar. Nyzamülmülki öldürýärler, Soltan Alparsany öldürýärler. Şu hakyky wahabistler ony şony öldürýänler. Diňle. O Osman imperiýada ol soltany ýa weziri öldüribilenoklar olar. Olar hiç hiç hili öldürip bilenoklar. Efire geler ýa ýüzüň-ä galmady agnostik. E siziň ýüzüňiz ýog-a. Ýok diňle bu bara şu esasanam dini ulanyp bara adamlary goýunlaşdyrýalar zat diýip şo tarapdanam dinden sowapdyr ýigrenipdir onuň häzirki çekip ýören birhili kynçylyklarymyzam Nur şoňa aga berýär ýekeje dine berýär düşünýäňmi Ýo Nur aga prosto men sana düşündireýin ýekeje minut bul bara geldide şu wagt Diamond reklam etdi başga hiç zadam däl seň efiriňde adam köp 186 200 adam Adam otyr seň eliňde gelip Diamond reklam etdi. Başga hiç zadam etmedi. Diamond kim bolýar Diamond bir Bilemok bir ýerden tapdy näme çözýärmi mollany çözýär näme etýär diýip. Diňle oglanlar serediň biziň bara ýüregimizde wsё taki diagnostik saňa agnostik saňa ýamanlygymyz ýok. Prosto seniň Ýalňyş ýolda barýanyňy görüp düşündirjek bolýarlar. Sen-ä düzet, seret. Sen-ä bizi ýalňyş ýolda diýip hasaplaýaň. Ýo, Nury aga ýepişi diýip Seni ýalňyş ýolda diýip hasaplaýas. Şon bilen düşünişip bolýa-da, ýepişi diýip ýokary galdyraý-da. Gaty görmeseň. Boldy, boldy, gelsin. Şo normal sorag berýärler. Muňkam ýöne, Nury aga muňkam dogry ýöne aganosnikam. Sen öz din, sen özüň islän diniňi kabul edibilersiň. Ýöne biz doglanymyzdan Biziň gursagymyza guýlan zat gulagymyza azan Ey, bir gulçuk garaşaýyň-da serediň. Oglanlar syýasat. Birinji bilen seň bilen gürleşjek. Din barada sen B harpynam bileňok din barada. Otur gürleme wapşe din barada bilýän zadyňy gürle. Ýalňyş zatlar gürleýäň. Ikinjiden din barada zatlar biderek boş gürrüňler tartyşylmaýar-ow. Dogry zatlar tartyşylýar, gürleşilýär. Indi bul oglanyň meselesine geleýin men saňa şeýle düşündireýin. Meselem diýdim ýaňy aýdyp berdim. Meselem ejesini görendir, aýa aýal doganyny görendir, gyz bir zat durmuşda bir stres geçirýär bilýäňmi adam. Onuň dinden iki ýyllap uzaklaşýar, iki ýyl, üç ýyl uzaklaşýar, ýene Allatagala mähirli, süýji özi çekýär öz ýoluna. Düşündiňmi Allatagala mähriban ol, o çekýär, sen ýöne din, sen gaýtam mundan beter zyýan alýaň, muň sogaby kändir, metjitlerde azan aýyrdym diýýär. Sogaby şu efirdäkileriňkidenem kändir, ýöne başyna bir zat gelendir, şony göterip bilen däldir, düşünýäňizmi? Agnostik, ýekeje mugt azany ýatdan bilýäňmi? Aý şu Orsýede wiza çykypdyr da. Ýok, Agnostik. sen bar agnostik bular bilen gürleşip tema tartyşjak bolup sögüşjek bolup oturma ho. Kim men sögüşjek bolamok, Käbir gürleýän gürrüňler zatlary, ýalan men käbir kitap okadym diýen zatlary men Kuran ýat. seret Allah Ýekeje mugt tagalla 77 70. görkezýär. Ýekeje mugt diňle, men oty giremokdym men gürrüň diňläp oturdym. Men Kurany ýatdan Syýasat, okadym, men sen, azan aýtdym diýdi, syýasat, ýekeje minut diňle. diňle, syýasat, syýasat. Gürrüňler ýalan. Sen din, sen din barada diýen B harpy bileňok. Biz türkmen türk okadyk bilýäňmi? Kitap bar-a kitap, bir jaý kitabym bar görkezip bilýän. Hemme Äý, ugurda hemme bir jaý kitap. Şundan kitabym. Kitap Kitap kelläňi üýtgedýär, sen kitap okap gör kelläň, beýniňi üýtgedýär, hemme zat bar kitapda, Ylym hemme urup gidýär hökman adamy. sen Kurany okamaly däl, bir giden Gowy kitaplar adam bar, okap erbet adam görmeli. bar kitap. Äý, Hemme Ylym kitabam urup okap bilýär ylym, görmeli. ylym urup Seret bilýär ýekeje adamy, minut, ylym 77 erbet urýar. 70, sen men Kurany ýatdan bilýär diýip otyr, men azan bilýän diýip otyr, men prosta Men soran ýatdan Kuran soradym, ýatdan bilýän azany bolamokmy? ýatdan bilýäňmi diýen, 5 ýyl azan aýdam ýat ýatdan çykarmada, 5 ýyl azan aýdan adam Koneşne bilýän. azany ýatdan Koneşne E, bilýän. seret, a, Haýsy aýatyna syýasat, göre? bale, dur, garaş, dur, dur, hiç aýtma muňa, seret, syýa, syýasat namaz okap gördüňmi? Aýdyp beräýdä azan diňläýeli. Namaz okap gördüňmi diýýän, namaz okadyňmy? Näçe Kim, wagt menmi? okadyň? Okap Şony düşündir ýörün. maňa. Sen okap Okap ýörsüň, ýörün näçe men. wagtdyr okaýaň? Allah Bäş aldap wagtyny bolanok, okaýan. seret. Bäş Näçe wagtyny wagtdyr? okaýan. Bir hepdedir, bir hepdedir okaýaňmy ýa bir ýyldyr okaýaňmy? Näme diýip dursuň-aý, nä güljek bolýaň? Ýo gülemok şu alty ýyl ýedi ýyl namaz okan oglanlardan sora siki turmaýa diýä düşünýäňmi siki turmaýa elelerini sikmänede siki turanok şolaň sen okaýan bolsaň dinde kitap onuň kitap okamaly seret Ýaman samsyk gürleýäňow 77 senem köp okap üýtgedim diýjek bolýaňmy nähili gürrüň etýäňow. Syýasat diňle kitap okamaly seret bäş wagtda namaz okanyň seň Allatagala kabul etjegi etmejegi belli däl men namaz okaýanlaý diýip ilki bilen sen Näme Şo gürrüň bäş edip wagtda otyrsyň kitap how? okaýan bolsaň, kitap okamaly, Kurany okamaly jigim, seret. Kurany okamaly, sen bilmeli Kuran barada aýat bileňok sen. Bäş wagt namaz okanyň bilen bolmaýar. Ýekeje Gelip minut efirde bolmy? siňsoňam boş gürleýäň, seret efirde, Ha, efir şu diliňe zatda berip boş. bolaý. Diňe Öli, kitap diliňe berip okamaly bol. diýýär. Seret. Kitap okamaly-da. Kitap okamaly, Allah Tagalaň okamaly şeýle bir söz, diýjekkämi? Kuranda şeýle söz, e, seret, bir söz bar, seret Temperamenti şeýle. düşüriň ey brat, Bäş minut temperamenti wagtyňy boş düşüriň geçirmeli däl. Gowy Ýa zatlara sen wagtyňy şumat bermeli. 77 70 sen şuma ýalňyş Samsyk aýtdyň da sen gurlap ýöne otyrsyň on how, onsy 77 70. turmaly Gara ondanam beter işlemeli bolupsyň däl how. diýýäň onsy turmaly onsy näme 60 ýaşly namaz bir okamaly ýaşuly däl wah heleý şu adamy öwreli. Sen ýalňyş Ondan beter bolupsyň hadi. E, men size bara dogruda agnostik bular Ýok bilen da sony gürleşjek onyna bolma. Hiç ýalňyş şeýle ýok 77 70. Ýo, men düşündirjek bolýan zadym saňa din öwretjek bolýar. Şeýle kitapda zat da seret her bir zat düşündirjek. Bäş munduňy boş zada harjamaly däl-de. Bärde bu Allah hakynda gürleşip tartyşjak bolýar. O şu senden Eý, kän men zat Allah bilýär. hakda gürrüň tartyşjak bolamok, men gürleýän gürrüň ýalan gürrüňini aýtýan men girip eý men Alla ynanyň ýa näme ediň diýemok. Bir Men gürleýän men adam biraz Ýaňky saňa düşünsene, sorag 77 berdi. 70 samsyk men Ýaňky men bolmasana. men aýtýan size. Bul Ýaňky sere gürledi, sorag bul berdi. gürledi. Men Ýaňky efire saňa şoň üçin sere geldim. Men efire asly efirde oturamok men efire çagyramok men. Bu gürlän ýa ýalňyş tap men men ýatdan bilýän, men näme etýän idi o. E, nähili gürläp otyr abi. E, şul Senem oglanyň tuturanok diýip agnostik diýýän prokol tutup oglanyň otyrsyň bar-a, siz-ow. so- şu agnostik diýýän oglanyň bar. 192 sany adam otyrdy. Sogaby şu 192 sany adamdanam ulla şuň. Şuň birki aýdan men bir bir ýyldan Bolýa bolsa uly düzeljegini bilýän-dä. uludyr Ýa her kimiň düzeljegini sogaby bilýän. özüne Sogaby nesip etsin Ýöne ony. Eý, saňa bagly kimiň sogaby 77 uly 70 kiçi. ýo bir munt diňle 77 70 oň E, sogaby seni bolýa alda seret gidýär diňle haýsy men bilen sogaby bir uly munt haýsy bilen sogaby kän ýalan seret bir muçuk bir zat diýjek seret düşündirjek saňa men sögünmek syýasat seret bir zat düşündirjek. Namaz okap ýörsün E, şondan Dury şu diýdim. ikisem Köp bir wagtdyr okaýaň pedalla diýdim. şulaň-la. Ýo, Hakyky. diňle bir zat düşündirjek. Hep spoiler e. Sen Namaz okap agnostik, ýörsün. agnostik sen haýsy Diňlän haýsy dini uýýaň şu wagt indi şony aýt. Agnostik diýip dun adym ýazyldy. Agnostik. Men Aý men ýewreý Daşa agnostik çokunýar. agnostik Daşa düşünemok çokunýar. dogrymy aýtsam bar o agnostik diýilýär. Ýo, Dini eşidip agnostik göremokda sen ýöne o başyna näme gelen diýmek zat bolýar. seret. Agnostik seň başyňa gelen zat bulaň başyna gelip görenok, gelip gören däldir belki. Bilýäňmi? Şo seň Agnostik başyňa näme gelen din zady. bolýar ol? Meňä dinim Görýän elhamdulillah. bir-birini tanaýar-ow bular-ow, bir pedalla diýýän-ä. Hawa sen Keýp 77 ýok, 70 keýpine sen türk çagyranok o 77 maňa Ýok bir düşünýär munt diýip diňle otyr-a, aýda keýpine syýahat men çagyran. 77 70 türk türk neme dokan bolsa bulam bara şo nemeleň nemesi bolýa bulam. Sebäp sebäp bulan sebäp türkmen türkmen okanlaň kellesi Menem güýçli şol siziňkiler ýaly aýdyp tupoý däl. bärde gürläp oturmaýyn da inim. Siziňkiler ýaly tupoý däl türkmen türkdäkileň Seret, kellesi güýçli. şeýle diýen, Näme Eý, Allah jigim, bar, bratçyk, Kuran agnostik, bar, tupoý, Allah samsyk bar. o zatlaň goýsana bir narmany gürleşilip Seret, durka. seret, Allah bar, Kuran bar diýen seret. Prezidentimiz bar diýen, Arkadagymyza şöhrat diýen, hä. Indi bu diýjek zadymam şu agnostik ýalyk şu taýda musurman ýok diýen, galanyňyzyň ejeňiziň amyna sikeýin diýen. Çyk Men agnostik. diňle men saňa bir zat aýdaýynmy 77 70 sen Erkek FETÖ bolduňmy? sen Dur şul dur dur. mene bul 77 bul 70 e dur hakyky ýekizmi? wahhabist şul Nuri syýahatda habarlaşyp syýahat ýaňky bar hakyky wah wahhabist şul. Ýo düşündim oňa. Hani erkek bolup gitdi däni şo gaty erkek boldy da özüne göwni. Şoň üçin men bärde gürlemäýin men Nirä muňadam nädip gel men geldiň saňa o tema? diýenje bara nomerime jaň et agnostik men seň bilen din hakda gürleşip bereýin bärde prosta men gürlemäýin diýip diňläp otyryn-da ýöne Men saňa aýdyp berjek zatlam bar. Ýo 77 70 gaty erkek bolup gitdi aýol aý. Eý siz siz diýen tupoýlara gelişýän sözi aýtdyda size şo şo siziň bäşiňize şo gelişip Bula men de askar e jigim men saňa aýtýan ýa-da askarblýat etmän gürläň ýagny sögme hiç zat sögmede gürle Ýo bir sen munt bir munt düşündirip diňle bilmän Syýahat sögüp Agnostik başlaýaňyz. sen gitde bara sen gitde bu nemäňi Ysraýyldaky bara Ysraýyllara düşündir o ýahudylara gelde Menä bize bu ýadadym seniň o diýen dogrymy zatlaň aýtsam. bize geçmeýär onyň. Oglanlar, Agam şul e seret, agam düýn şulam men agşam nätip e karşydan efire agam geldi. şulam Dänim ol agam şulam men nemäňi nätip ol berjek Näçe wagzyň gürrüňi ana gitde şo Nuri taýda ýahudylar bar şo taýda ýörite seň öz nemeleň. e Git şulam şo bilen taýda. nätip E, ýurt aljak efir atak edýärler, e, efir atak şulam edýärler. bilen Alt, nätip alty ýurt ýarym aljak sagat bolupdyr. Oglanlar, seret, bir zat aýtjak. Agnostik, janyň ha sag bolsun, esasy Saňa hiç kimiň ýamanlygy ýok. Men urşup ýakalaşyp seni dowzahdan alyp galjak aladamam ýok. Men onam aýdaýyn öňünden. Urşup ýakalaşyp seni o taýdan alyp galjak aladam ýok. Biz biziňki aýtmak Allah Tagalla Muhammet aleýhissalama-da şony diýen, seňki aýtmak, seňki borjuň, borjuňy ýerine ýetir. Allah Gurhany okan bolsaň Gurhanda şol aýatam bar. Eger islesedim diýýär, hemmesini iman eder ýalagam ederdim diýýär. Sen oň üçin neme etme diýýär. Çünki Muhammet alaýhyssalamam imana gelenoklar, garşyma gidýärler diýip pejikýärmi, şon ýaly nemeler bar. To ýest bizem şon ýaly. Biz saňa düşündireris, düşünersiň, düşünmersiň, ol seň işiň. Ýöne Oň üçin biz sen-ä bize duşman bolma, bizem saňa duşman däl. Her kim her goýun öz aýagyndan asylýar. Gabyrda her kim özi hasap berýär. Ejeň kakaňdan gaçylýan gün, hasap berilýän gün, ejesi diýýär, öz çagasyndan gaçar diýýär, çaga hiç kim hiç kime peýdasy bolanok diýýär-de to ýest o gün. Şoň üçin bar-a, şoň üçin şuny bil-däreý, Belli bir nokatdan aňaryk, ýagny gabyr gapysyndan aňaryk ýeke özüň ýöreýänsiň, şony ýatdan çykarma, ýaňky Nädara 77 77 bar-a. 70 zaýalar diýip gürleýäň-a seň Ol ejeň ol bar-a halas seň etmeýär. ejeň hürrüden bolan Ýok. ejeň siken gürleýäň-de Bolmasana. aşakdan-aý seň ejeň zaýalar Bolýar. sikensoň sen şu zatlary Ýalan ýazýaň. diýme Aýdma ol. sögünme biderek sögün kelläňi Döwmeýin agyrtma o. näme diýse şony diýsin. Eý bir her her peselen bilen peselip ýa ýene Hawa, tutdurmaň özi bilen deň boljak bolma. Hawa. A Goý. ejesiniň ar-namysy bolmansoň diýýän oň ýaly sözi. Hmm, adamkärçilik bizde galsyn, ýöne aýtjagym şu agnostik biz häzir haýyr iş etjek bolup bara ol gözüni çykarmalyň gaýtam bolgusyz zatlary agzymyza alyp. Men ýaňam bir gezek duýdurdym oňa welin bara ýaman Hapa paýyş sözlerem gönümel aýdyp goýberýär-dä. Özem aýal maşgalada otyr şu taýda bolmasa. Bir hany bir saklaý tertibiňi diýsemem etmedi. Ýok, aý erkekleň nämesi duranok. Ýa boş zatlar o bu o temaň seň. Ýagny Özi galboý bolmaly-da oň sebäbi. Ýagny sen namaz okanyň bilen o zadyň arasynda zat neme ýok. Oň oň bilen nädip gatnaşyk saklaýar o men oňa haýran. Olam hiç, olam hiç, ýöne agnostik sen distwitelno şo köp kitap okanyň saňa zyýan beripdir, ýagny şolaň içinde zäherli düşünjeli zatlaram sokupsyň, onam tereziden geçirmänsiň. Olam seň beýniňde otyr häzirlikçe. Onam özüň tapmaly, özüň tap, ýene gözle, ýene sora. Okap bolandan soň gelsinler. Men diňe diýjek sözüm şol. Kurany Kerimi okaň musulman bolsaňyz. Diňe men musulman diýip gezmäň. Ondan mundan eşiden aýatlaryňyzy iki üç sany sözleriňizi bärik gelip adamlara akyl satyp Garaşdyryň aýtmaň. diýýäň dogry aýtýaň goşulýan Oňa hawa. akyl satyp aýtmaň ondan mundan eşiden zadyňyzy fizikadan biologiýadan Anatomiýadan mysal getirjek men şo kitaplaryň hemmesini okap onsoň geliň. Taryhdan geljek men taryh do konca bilip geliň. Men bara 90 ana prosent bire boý taryhdan gelip Aganos bilýäňiz. men saňa bir zat Kurandan aýdaýyn o geljek men taryh Kurandan geliň. taryhda ýazylan Hadyslardan zatlary geljek okap men gelemok hadyslardan men geliň. saňa birinjiden Lýuboý a Ýo Kurhanda diňle meni ýazylan diňle zatlardan meni gelýän men diňle saňa diňle men meni saňa bir zat Lýuboý aýdaýynmy hajy Kurhan bara diňle meni 23 birje ýyl minut diýinýär diňle Kurhan a olam diňle bara meni aýat aýat süre süre olara diňle meni girýär Kurhan diňle şonuň meni o taryhda diňle ýazyp geçen adamlaň zadyna ynanamok men. Diňle meni Lýuboý Agnostik hajy bolýan agaň adam ýok-a. Hem mollaň fizikany, hem ahunyň bilen gelip biologiýany, oturaýyn meň ýanyma. hem Lýuboý. himiýany, hem taryhy, hemme zady beýnisine Boldy salyp gelen agnostik adam ýok. reklamany goýsana gaýrat etde. Ýok on ýaly owadan gürrüň gerek ýok, on ýaly adamam ýok. Bam görkez hany birjigini. Birjigini görkez hany. Hem biologiýany, anatomiýany çözüp gelen, hem taryhy çözüp gelen, Hem himiýany, fizikany çözüp gelen han görkez. Mekdeplerde-de Agam, mä saýsal sözel diňle diýip meni. ikä bölýärler, Agam, diňle gumanitar meni. sapaklar we Agam, beýleki sapaklar. meň meň ugrum taryh. Ýöne men hemme zatdan biraz ganymat, biraz bilýän. Men polny bilýän diýmeýän. Aý Näçe her bilsem hem zatdan bilemok. çolçalap çykypsyň-da, şondan bulaşyp Her zat çok çokçalap däl. Hiç haçanam bilýän adam bir kitap okan adam bar, men bilýän diýme. Ýa diňe bir kitap Aý ýok. sen-ä bil Näçe bilmeseňem kitap bar. bilýän diýibilýäň-ow. Edil siz sizleri sizleri görýänä özüme şükür Men edýän eý bilýän sizden diýen bara nälerine bir sany bolsada agnostik men ýekeje müň sany diňle bolsada seret agnostik men hiç zat müň bilýän diýip sany gürlämok goýduraýyň maňa men ýöne bilýän maňa müň zatlarymy sany seň ýalňyşyňy aýtmak üçin girdim men bilýän em zatlarymy seň ýalňyşyňy aýtmak üçin girdim ýöne men hiç em zat müň bilýän adam diýip bolup bilir giremok müň bu adam ýerde ben efire girip men hemme zady bilýän diýibem gürlämok men hemme zady okadymam diýip gürlämok Haj em ýöne maňa hajy bilýän agalaňyz bilen ýö gelseneň ýöne hajy men saňa agalaňyz aýtýan seň Bir ýalňyş sorag berip zatlaryňy bilýärmi, ýüzüňe ýigitler? aýtýan men Ber seň ber Alo. türkmen ber türkmen. Diňläýiň-dä bir munt. Seret şeýle sorag Aýt. ýüze çykdy. Eee, ine şul dinler, islam dini, hristian dini, şu dinler gelmäkä, ine şu çelowečestvo gelmänkä, şondan öň ýaşan adamlar jennete düşýärmi ýa dowzaha düşýärmi? Ine. Zatdan habary ýok. Ondan öň Ýöne gelmäkä diýen zat ýok. Türkmen adam adam başda gerlen musulman musulman bolup goýberilýär adam ata. Aha. O da o biz seni maýmyndan döredik diýýän o ylmyňy aýyr bärde ol ylmyňy o bir maýmyndan döredik. Ondan soňra Ýo men Nuh o eýläk men bilmän soraýan o maňa şeýle sorag we men özüm Birinji, musulman. Ýo birinji men Allah düşündireýin Tagalla, başda Allah adam Tagalla musulman bolup birinji gelýär. Adam Aleýhissalam Adam ýaratýar, atam soň birinji Howa enäni pygamber ýaratýar. Adam ata. Men bilmän Onsoň soraýan o ýalňyş düşünme. Ýo onsoň yzyndan o hemme pygamber Musa, Nuh hemmesem pygamber şoň hemmesem musulman yslam dini ýöne her kim özüne Hristian in nemeler hristianlar özüne çekýär, ýewreýler özüne çekýär. Ýöne asly hemmesiniň yslam dinini getiren bir Hudaýa ynanmak şolaryň hemmesi. Ýok, indi şu Kurhan kitaby ýazylmaka, indi Kurhanda bar-da şu jennet dowzah diýip bar-a bilýäňmi? Kurandan öňem başda-da bar ol Adam Size ata kyn sorag nemeler bereýinmi aýtýar. oglanlar? Size ýaman kyn sorag bereýinmi? Isa Erkekçe, ol, pygamber olar düşnükli. O seret o tema düşnükli. Köp kişi uje Adam ata şo alma almany iýýärler. Jennetdenem kowulýarlar we netijede synag synag başlaýar şondan soň. Size şeýle bir kyn sorag berjek. Seret, şu dünýede şeýtan bolmasa, biz hemmämiz günäsiz bolýas. Dogrymy? Bizi erbet ýola salýan, saljak bolýan, bize gulagymyza, şu pikirimize, aňymyza, düşünjämize was-wasa berip, bizi erbet ýola çekjek bolýan şeýtan, dogry dälmi? Ylalaşýarsyň şunda iblis, karoçi. Ol tagam Gurhanda-da geçýär, men diýýär seniň gullaryňy özüme tarap azdyraryn diýýär. Dogry dälmi? Indi şeýtan. Şeýtan bolmasa bizi erbet ýola çekibiljek barmy? Başga bir jandar ýoga dogry dälmi Allaň ýaradan şeýtany bizi erbet ýola çekjek bolýar. Indi size sorag. Sorag şu. Jennetden Allah Tagalla kowuljagymyzy bilýär öňden. Şeýtanyň boýun bolmajagyny bilýär öňünden Allah Tagalla. Birden Şeýtan alagadan şu adama boýun eg diýende egmedig-ä iblis, dogry dälmi? Şoň üçin kowulda. Boýun egen bolsa, bu dünýäniň ýagdaýy nähili bolardy şeýtansyz? We nädip adamyny gowudan erbedi, erbetden gowyny tapawut edip bolardy? Birden aýdaly, şeýtan. Adama tagzym etdi beýleki perişdeler bilen bilelikde we mesele çözüldi. Adamam döredildi, ýaradyldy. Çünki ýaradylandan soň şeýtan boýun bolanoga. Indi Adamynam alagadan jennetde ýaşatsa, şeýtanam oňa tagzym edip ýör, bar almany iý diýip oňa gepem bermeýärdi we netijede bu zatlaram bolmaýardy. Nähili Allatagalla şeýtanyň görýäň öňdengörüjiligini subut edýär aslynda. Allatagalla şoň boýun bolmajagyny we şoň esasynda zat. Ýöne şo şeýtan döremedik bolsa bizi nädip synaga salardy? Nädip salardy bizi synaga? Gör, seredip görüň hany, şeýtan boýun bolmany üçin aslyna seretseň häzir adamlaryň içinde bir-birine duşmançylyk zat şeýtan edýär şony. Şeýtan näme üçin boýun bolmaýar bilýäňmi agam? Kuranda geçýär. Özüni Adam beýik ata saýýar. Allah Tagala Adam ata aýdýar, sen diýýär melek melekler perişdeler saňa diýýär boýun egsin diýýär wamy. Ýöne olaň berjek soragyny diýýär men saňa diýýär aýdaýyn diýýär. Ekzameniň otwetlerini başga bir okuwça beren ýalyla bilýän mugallym aýdýan-da berýär-ä ekzameni zatlar ýazarsyň diýip. Ýörite Kuranda geçýändir açyp okap görüň. Haýsy aýatdygyny aýtjak däl. Onsoň bulam perişdeleriň ýanyna barýaram. Edil Allah o eýýäm Allatagala bilýär-ä bilýäňmi? Perişdeler sorag berýär, bulam beren otwedini berýär. Şeýtanam muny bilýär. Şu Soraglaryň jogabyny şeýtan oňa bolmadyk berýär. bolsady, Şoň üçinem, şoň dünýä üçinem Adam dünýä ata, şoň üçinem Adam ata şeýtan garşy bolýardy. gidýär. Seret, Sebäbi näme şeýtanyň üçin oňa garşy berýär? gitmegi, Näme? şeýtanyň garşy gitmegi hemme zada şu wagt adamzadyň synagyna, zadyna gereklidi şol. Allatagalla şeýle bir öňdengörüji, näme boljagyny bilip, görýäňmi, öňünden şoňa görä adam ýaradanda näme diýýär perişdeler? Ýo näme üçin Perişde. şeýtan ýoldan çykarýar onda? Allah Tagala şol ýaly Bozgunçylyk güýçli bolsa. çykaryp neme Hemme etjeklerdi, zady neme bilýän etjekmi biz saňa ýok, ybadat hemme zady edemzokmy hemme zady diýýär. ýok, hemme zady bilýän bolsa Allada-da, Hawwany Allada almajakdygyny siziň bilmeýän bilmändirmi? zadyňyz bardyr diýýär. Ýok, To Hawwany ýest almajakdygyny bilmändirmi Allah netijede, Tagala? netijede şeýtan bolmasa bolanokdy. Şeýtan bolmasa bolanokdy we şeýtanyň içindäkije özüne göwni ýetýänje tekepbirligi esasynda şu dünýädäki adamzat we döredilmegi, dünýäň döredilmegi, ýaradylmagy, synaga çekilmegi we distwitelno şeýle bir adamlar bar, şeýtanyň zadyňa, şeýtanam özbaşdak özüne alym ol, olam ýöne-möne biri däl, gaty güýçli alym, şeýle güýçli alym. Ýöne şeýtanyň iň halamaýan adamsam kim bilýäňmi? Alym. Ýagny hakykatdan hem ylmyň eýesi bolan adamlar bar. Şolardan şolary halanok şeýtan. Çünki olary yry bilenok, olary özüne çekip bilenok, olary kapyr edip bilenok, olary ateist edip bilenok, agnostik edip bilenok. Ana şeýtanyň iň halamaýan nemesi şol. Çünki nämeden gelse, nämeden gelse olaryň paýyny berip dur çünki olar. Seret Nury aga okaýan adam hiç wagt men okadym hemme zady bilýän diýenok. Indi bu agnostyň iki sözi men hemme zady bilýän diýýär. Hawa hawa Okaýan olam bar adam ýa. üns ber şony. Meni bilýän Okaýan diýemokdyr bilýän Nury. adam güýçli mollalaram aýtýar Hiç men hemme zat zady bilýän bilemok diýip diýýär gürlänok. naborot. Hiç zat Men bilemok bilemok diýýär. diýýär. Hawa. Sen şu dünýäň bar-a şu ylymy şu dünýäň ylymy inte nähili ylymlar bar welin bu agnostik ýokardan aşak gaýdypdyr aşakdan ýokaryk dälde. Hmm, görýäň. Şoň üçin gara, birazajyk bilimiňi güýçlendirseň, agnostik şeýtany ýeňersiň-ow sen o, men men ynanýan şony gara. Güýçlendirseň. Ýaňky, ýaňky nol 770 hem bara seň dostuň şol agnostik ikiňiz şol neme ol türkmen türkde okadym diýär, olam şo wahabi ýolda ýörýän şolam. Oturan dördüňiz siz-ä geplemäň-ow, syýasat bilen sen-ä ýalan dünýe. Ikiňiz-de Geplemän tupoý diýýäň-ä sen näme üçin onda sen öň Evet, öň sen agnostik musulman tupoý dininde diýmediň bolupsyň ýaly, diniňi askarlýat üýtgetýäň etme, şoňa er birader ýanynda diýilmeýäň sen o söz tupoý diýip, agnostik, Diňle erkek men Men saňa bolsa bir zat tupoýlap aýdaýynmy men saňa askarlýat etme, sögünip sögme. gürlämok şu wagt men saňa sögünip Men gürlämok sen näme üçin meňä diniňi göwnüm üýtgetdiň ýetýär aýdany agnostik diniňi bulara. Hı? Meňä göwnüm ýetýär düşünjesine, ylmyna, özlerini ösdüripdirler, ýetişdiripdirler, öwrenipdirler. Näme üçin beý diýýäň? Normalny oglanlar. Oskarblyat etmän gürle. Ýöne obişni gürleş. O sözüň ters gelýärde sögüp başlaýaň. Gerekgä obişni gürleşiber Hä obişni. ýene ýene agnostik ýene bir zat aýdaýyn seniň yslam dininiň adamlary goýunlaşdyrýandygy barada bir zat aýtjak we şonuň esasynda sen yslam dinini ýigrenýän bolmagyň mümkin. A menem menem musulman, menä goýun däl, näme üçin meni gaýra tutýaň talyp musulman anha. Goýunlaşmandyr anha. Ynha bul oglanlar-da aň-düşünje ýetikli. Sen bar-a, üç-bäş sany çüýrügi görüp, bar nemäni bir korzina salýaň bar-a. Üç-bäş sany bardyr, hawa, hemme ýerde-de bar. Ýöne, indi bizem musulman, biz-ä goýun däl, Hudaýa şükür. Sen Ine bu syýasat-da muň esasy nemesi agnostigiň syýasy pikirlerde tanyşdyk. We köp yslamy döwletleriň goýunlaşdyrylyp we şo taýlarda diktatura bolup ýörende-de gahar edip ýör bu. Men meňem gaharym gelýär oňa. Ýöne men men menem musulman-a. Men näme üçin ol ýaly bolmandyryn, o diýýän adamlaň ýaly bolmandyryn onda. Ol özüňe bagly birazjyk ösdürmek, özüňi Terbiýelemek. Şoň üçin ýalňyş düşünýäň bar-a. Oň üçin yslamy ýigrenip ýörme how. Oň üçin yslam günäkär däl, adamlaň Nesip bolsa agam indi ikinji partda dowam ederis agam. Menem işe gitmeli. Habarlaşaýyn. Bolýar, bolýar ol. Ýerdäki Hudaýymyz Edeýin ýöne agnostik öldürselerem ha meni öldürselerem şu damagyma bara pyçak diräp soýsalaram men ýöne dinim çalyşmaýan şu yslam dinim. Muny ýatda Kuran oka Kuran dinim çalyşjak diýmäkäň Kuran okaň eý musulman ümmeti iki Kuranam milliard okaýas sany elhamdulalla diýýär. Kuranam Kuran okaýan sen okaň. öwretmeseňem maňa Kurandaky hemme zatlary men saňa aýdybam bereýin addelin gel men saňa öwredip Hiç. bereýin Kuran näçe wagtda inen näilek inen näilek gelen hemme zady men saňa düşündirip Içini geçip içini bereýin. bilsene içini. Ony Gömük. sen maňa öwretme gitde Hiç oka zat sen bilemok oka sen. ilki gowja diýip oka. Dur bir Ýok, sen bir Oňa-da bir ýeke sorag agnostik bereýin-de. Kurany oka diýip nämä goşýaň Kurany sen bileňoga Kurany näme bolupdyr arasynda bir sözler alýaňda gürleýäň. Mysal üçin Kuranyň ýekeje aýatyny aýt şo taýsyny halamadyň näme mysal üçin. O bilenok ýatdan hiçsinem ow ýöne bir gerek däl ýerlerini okaýada daýmandam reklama etýä gep gutardy. Asly efire gelmeginiň sebäbi Diamond reklama etmek üçin. Beýtseň-ä sen özüňe adam çekibilmersiň-eý, men saňa aýdaýyn. Edil şu taýda oturşyma, seret, edil şu taýda oturşyma musulman bolmasam-da bar-a, on bäş sany aýaty yzly-yzyna, yzyny üzmän aýdyp berjegimi bilýän. Ýöne men şu wagt islämok, işe gidip barýan. Siz okaň, men musulman däl. Siz okaň Kurany, maňa gerek däl, size gerek. Siz musulmanmy diýýän Onda bolsaňyz özüň. bize oka diýip maslahat bermegiň geregi ýok biz özümiz okap ýörüs. Onda okam bilmän gürleme Sen sen bokum biz okaň biz bokum bilen oka. Sen aýtmaňda-da bilýäs biz musulman. Ýöne sen oka sen oka okada dogry düşün ýalňyş düşünme. Ýok gerek bolsa okasynlaý özi bilsin. Hawa gerek bolsa oka gerek bolmasa ýagdaýyňa sen goýnam öz aýagyna geçinem. E bolýa işiňizde udaçi. Bor agnostik. Awa gaýrat et tupoý tupoýlym bilenem gaýrat et iki sany tupoý bilen oňuş özüň. Daway udaçi. Eý muňa haýran. Nada nada seniň eýýäm. Seret ýekeje minut agnostik erkekligiň ýoklugy şol. Şul oglanlar saňa sylag hormatsyzlyk etmedi. Ýok, äl men aýtmam, äl aýtma. Nur aga ýekeje munt seret, bu erkeklik erkeklik däl bir bir iki liniýanyň arasynda sögmek, ejä sögmek, ar namys diýen zat ýok olarda, güjük e borda. Ýok, syýahat men äl diýdim-ä men syýahat men oňa äl diýdim, ol tikaduna zat düşündirip bilmeýäň-ä sen oňa. Olar ýa tikaduna näçe aýtsaňam düşündirip bilmeýäň. Hawa, birazajyk sylag-hormat bilen gepleşip bolýar. Men ana şony, men şonam isleýän geljekki demokratik döwletde dine hormat goýma, goýmasaňam adamyň mertebesine hormat goý, gepleşmegi başar. Biziňem nerwimiz oýnaýarlar, töhmetlerem atýarlar, ýene-de etýärler. Biz hem kyn ýoldan geçýäs ýöne toba gapysy açyk bizem menem ynansaňyz bar-a oturyp käwagt käwagt eý dogrudanam men käwagt gaty hapa sögünýän-ow şony goýmaly zat diýip bizem özümize içimizden diýýäs ýa juma namazyna gidemizde diýýäs şu indi indi goýjak-eý şuny diýýän şol ýalak etjek däl edýän soň onuň ýene şeýtan bir gapdaldan agyzdan alyp gaçýar to ýest sylag hormatly Başarjagymyza ynanýan. Ýani diskussiýa bolsun, ýöne beýdip sögüşip däl-laý. Ýani netijede netijede biz näme saňa ýagşylyk etmek isleýäs a. Saňa ýagşylyk niýetimiz ýani şo ýoluň soňy gowy däl diýýäs diňe. Onuň näme ynanmasa bor janyň sag bolsun ana dowzahyň bilen bol diýmeli borda iň soňunda. Jähennemiň düýbüne git diýmeli borda. Biziň oň bilen. Urşup zat edip alyp ýaly gürläp gürläp soňundan diýip gitýän zadyny göreňokmy? O hakyky dine düşünýän bolsa, neme namaz okap ýören adam olar ýaly sözi agzyndan çykarmaýar. Sebäbi oň özi wähäbi-de ýaňkyň bilýäňmi? Bu ýöne Gurhanda nemede geçýär bir aýat geçýär nämeleň ýürekleri möhürlenendir olary hiç kim açyp bilmeýär diýýär ondan soň. Bilýäňmi şol aýat? Möhürlenenden keyin açyp bizem indi Gurhan okan adamlar hökmünde şony bilemizsoň ow seň seň ýüregiňi Alla möhürläpdir biz nädip açaly biz nädip açaly ýagny Allatagalla seň ýüregiňi möhürlän bolsa peçatlan sen şoňa gynan sen şoňa gynan gaýtam ýagny beýik biri bar älemleriň eýesi seni möhürläpdir bara özümize häzir bara Jo Baýden jaň etse ýa Tramp jaň etse hondan bäri bolarsow kakoýto bir ýurduň prezidentilaý o Neme, agnostik, agnostige ýalkymly salam aýdýan zat diýip Tramp wideo çekse-de häzir, hondan bäri bolup köçä sygman gezersiň dogan. Öz äleminiň eýesine bir wagtlar azan okapsyň, zat edipsiň, bu gün ol, ol senden ýüz öwrüpdir, sen ondan däl, ol senden öwrüpdir. Sen toba et gaýtam bar-a. Toba et-de, ýalňyşyňa düşünjek bol. Näme etdimkäm beýle diýip. Allajan bizi bir aýyrmasyn-aý bilemok-aý başgalaryna bol men-ä özümden Allajan bizi bir aýyrmasyn-ow esasy zat şo. Diýýän men o näme diýjek başga aý bor daýam. Many menem Bizi bir çykaýmam-da sag bol bolýa sagam. saglygyňyz eý daň atyp gitdeý mende-de ýatjak oglanlar sag bol. Hemmäňize minnetdar geleniňize Alla ýalkasyn pikiriňizi aýtdyňyz azajyk sylag hormat ýitiren ýerimiz bar bolsa günämizi geçiň. Bizem adam netijede. Bor onda saglygyňyz hemmäňiz janyňyz sag bolsun. Saglykda görşeliň. Ýa hakykat näçe sagat bolup gitdi oba.